Youtube Mirasym kanaly. Berdi Kerbabaýew. Eserler toplumy. Ikinji tom. Aýgytlädim roman. Türkmenistan döwlet neşirýaty, Aşgabat şäheri, 1958-nji ýyl. Birinji baş. Gijeki maýdalap ýagan ýagyş daňa golaý diňdi. Çygly şemal asmanyň buludyny öz ugruna bakan kowup gitdi. Gögüň ýüzi çüýşe ýaly durlandy. Gün ýer ýüzüne gyýyk göz bile garandan, kümüş nuruny seçip galdy. Garaňky ýorganyny üstünden serpip, gara ýer ýeňillik bile dem aldy. Ýer ýüzünden goýry, çalymtyk bug göterildi. Ulgam-ulgam gumlaryň, aňňa-daňňa çölleriň üstünden taýyp gelýän pessaý şemal çaly çerkezleriň, çogan ýowşanlaryň, gülli-gülälekli gök otlaryň çygly, ýakymly ysyny getirdi. Gündogardan günbatara bakan uzan agar küren oba ilerli-gaýraly hatar gurap, asudalyk bilen ýaýnap otyrdy. Şol obada Tejen uýezdindäki obalaryň hiç birinden üýtgeşik däldi. Olar bir-birlerine doganlarça çalym edýärdi. Şol hatara öýlerden çykýan tezek, töňňe ysly çalymtyk tüsseler biri-birine gatyşyp, dury asmanyň ýüzüni ýeňiljek gaýmakladýardy-da, yga bakan adajyk hereket edýärdi. Obanyň öňüni syryp gündogardan günbatara bakan geçýän nobur özüniň belent yraýşy bilen serhet çekip barýardy. Obanyň ýokary hem ýeňse gapdallary owunjak ýaplyk, joýalyk bolup, ýeriň ýüzi petir bezelen ýaly çukanak bolup görünýärdi. Obanyň günbatar taýynda bolsa, aňyrsyna göz ýetmez giň meýdan ýaýynyp ýatyrdy. Şol meýdan bilen obaň serhedinde Ýany çatmaly bir öý otyrdy. Şol öýüň gapysynda bir aýmança bardy. Onuň ýylgynlary ýeke-ýekeden sowrulyp, opurylan dişe meňzeýärdi. Oň ýerinde 80 ýaşlyň kentlewi ýaly deňe tegelek sudur galypdy. Şol aýmançaň içindäki dor alaşa keýpiköklük bilen agynady. Ikibaka agdaryldy. Ýiti toýnaklary bilen tezek gatyşykly öl gum pytratdy. Ondan soň tabyrdap galyp, Gür-gür silkindi. Burnuny parraklatdy. Atyň gübürdisine Garaöýüň göwşüllän kilimini serpip, oň içinden bir ýigit çykdy. Onuň aýagy ýetim oltaň çokaýly, ballyry galyň dolakly, egni gök çäkmenli, biri sütük guşakly, başy goňur silkme telpeklidi. Ol ortadan ýokary daýaw tutuş bir ýigitdi. Oň ukudan galan bollumlaç bugdaýreňk ýüzünde bir zadyň ynjasyny mälim edip duran agyrlyk syzylýardy. Ol agynap galan alaşa baka ýüzlendi. Şo wagt goňşy çatmadan biriniň sesi çykdy, Artyk! Aý, Artyk! Atyňa iým ber, haw! Artyk alaşanyň maňlaýyny sypalap oňa jogap gaýtardy, Gandym aga, meň alaşam iýmini eýýäm iýip boldy. Artyk atyny ýalaňaçlady. Oň daşyna aýlanyp synlady. Alaşanyň sagrasy gümmezekleýär. Boýny düýrlen gamyş ýaly, endamy bolsa altyn suw çaýylan ýaly lowurdaýar. Artyk oň maňlaýyny, ýalyny, sagyrsyny sypaşdyrdy. Alaşa oňa oýkandy. Artyk onuň torbalygyny, depeliniň töwerekleriniň, gulaklarynyň düýplerini gaşaşdyrdy. Ondan soň Agalyň yraýşyna çykyp, töweregine göz gezdirdi. Bütin töwerekdäki gözýetim ýer gögümtil ýaşyl öwüsýär. Käbir gülälekli zollar bolsa, gül pürkülen ýaly gyzgylt öwşün atýar. Gün dogurdygymyzda demirgazyga bakan ugran sürüli düýe, Erňege eňip barýan bulut ýaly, uzakdan salgymlanyp görünýär. Günbatar tarapdaky gök meýdanda eşekler jyzzyýynlaşýar. Ýaňyrak botlan düýe köşegini ysgynyryp, abşaryp dur, suwa barýan, suwdan gelýän, at ýakýan, düýe suwarýanlar gaýmanyşýar. Dolmaz petekeleriniň ýesiri bolan towuklar demir dyrnaklary bilen tezek dörýärler. Sygyr çopanyň sesi ýaňlanýar. Aý, sygyrly sygyryň goýber, how! Kesmikden boşan aç maňyz sygyrlar, toýnaklaryny şarkyldadyp ondan-oňa hars urýarlar. At ýataklaryna topulýarlar, peýkamly guýruklaryny bulaýlap dillerini ýalmandyrýarlar. Ýuwaşrak mallaryň otlaryny demlerine dartyp barýarlar. Gapy-gapy syryp gelýän guýrugy jontuk, bir gulagy kesik gara sygyr gözi ýok ýaly gelip, Artygyň alaşasynyň ahyryny urmakçy boldy. Gaşynyp duran alaşa gözüniň gyýtagyny aýlap, sygra bakan düýrmegi bilen okduryldy. Sygyr toýnagyny şarkyldadyp arkan zyňanda, alaşa onuň sagyrsyndan agyz urup galdy. Onsuz-da öz alaşasyna buýsanyp duran Artyk, Häý, ýüregim bol-a, gözüňe döneýin! diýip, oň maňlaýyny gaýtadan sypady. Ondan soň irişmesini uzyn tutup suwa ýakmaga baka ugrady. Alaşa, ertiriň çygly howasynda ýeňil-ýeňil ädip, keýerjekläp, töweregine garanjaklady, yzly-yzyna kişňedi. Artygyň ikiýan gapdalyndan oýnaklap başlady. Oň maňlaýyndaky depeli alagaraňkyda çykan ýyldyrym ýaly ýalpyldady. Artygyň garaňky pikirine yşyk beren ýaly syzyldy. Alaşany has göçgünräk oýnatmak üçin, oňa meýil berip, jypydyklady-da, Artygyň özem ylgady. Artyk atyny suwa goýberdi. Sykylyklady. Kem-kemden galkyjaklaýan läbik mele suw Nobury dola-bar edip çaýkanyp ýatyrdy. Ol öz ýüzünde okara-okara öýjükler ýasap, owsun atýan ýaly lygyrdap, towlanjyrap süýnüp barýardy. Artygyň sykylygy birdenkä kesildi. Göreji suwa direldi. O duran ýerinden butnaman, bir zadyň oýuna çümdi. Oň başyndaky garyşyk pikirler, suwuň ýüzündäki aýlawçalar ýaly biriniň yzyndan ikinjisi gelip urýana meňzeş göründi. Iki gaşynyň arasynda owunjak ýygyrtlar emele geldi. Artygyň çuňňur pikirini dor alaşaryň kişňäp dyzamagy bozdy. Ol onuň yzy bilen ygtyýarsyz bir ýagdaýda beýlesine aýlanan wagty Aşyryň ýetip gelýänini gördi. Aşyr Artygyň yk ýanyndan agta ýabysyny suwa goýberip, Artygyň halyny sorady. Ýaraw Artyk, keýp neneň? Artyk Aşyra bakan ýüzünem öwürmän, ala salmyk jogap gaýtardy. Keýpmi? Hawa, janym-a sag. Aşyr Artygyň gözleriniň oýnaklamaýanyny, onda bir ynjy alamatynyň baryny syzdy. Eýsem-de bolsa, oňa ähmiýet bermän wäşilige saldy. Ýeri, näme beýle gowşaksyraýarsyň? Gapyňda garawulak düýäň süýnmänini-ä bilýän. Artyk ýene öňki keşbini üýtgetmän, ozalkysy ýaly jogap gaýtardy. Garawulak düýä gözüm düşmäni üçin bolsa bildiňmi? Aşyryň parhyna gelmedi. Päheý walla! Başyň sag bolsa, düýäň gaýgysyny ederlermi? Ýeri nätdiň? Şüdgäriňi basdyrdyňmy? Hawa, basdyryp bolupsyň. O näme üçin? Suw indi mesele ahyry. Suwuň meseleni bilen peseleniniň onçakly tapawudynam bilip duramok. Näme üçin? Elbetde, ýetmeýäni üçin. Artyk, sen nähili gürrüň edýäň? Bu suwda seň näme hakyň ýokmy? Elbetde ýok. Hakyň bolmaz ýaly sen näme gazy gazmadyňmy, ýa gelmişekmi ýa-da kazy eşegini ogurladyňmy? Aşyr. Suw tutaňda seň näme etmişiň bardy? Men suw tutamda suw pesdi ahyry. Saňa pesliginde ýetmese, maňa mesliginde-de ýetenok. Eýsem bu suwa kim eýelik edýär? Şoňa akylyň ýetenokmy? Artygyň soňky sözi Aşyra ýokuş degdi. Ol burnuny müňkülledip, teýene söz atdy. Hüm. Hany özüň ýaly akylly ýigit. Artyk Aşyra çiňerildi. Aşyr, burnuňy müňkülletme, gulak as. Halnazaryň ikimiz bilen ýaşdaş oglunyň, ondan kiçisiniň, kiçisindenem kiçisiniň suwy bar, emma. Ýeri, emmaň näme? Artyk düňderilip barýan suwa göz gezdirdi. Meň bu suwda hiläm ýok. Aşyr elini çarpyp çakgyllap güldi. Wa-a, sen nirelere baryp tozatdyň? Seňem ataň Halnazar ýaly baý bolsa, seni eýýäm öýererdi. Taňryň bol ýeri bilen joşgunly suwuna-da baýlyk gerekmi? Iti bolmadygyň ýalagy bolmaz. Sen ony unutma. Bolşumyz şu bolsa, hiç zadymyzam bolmaz. Aşyr Artygyň ýüzündäki ynjy alamatyny başga hili düşündi. Artyk, ýer gaty bolsa, öküz öküzden görer etme. Arzuwyňa ýetip bilmeýäniňi näme, menden görýäňmi? Elbetde, sendenem, saňa meňzeşlerden. Al gerek bolsa, men näme Merede Artyga gyzyňy berme diýdimmi? Aşyr sözi başga ýana sowma. Aşyr kowanda gitmejek agta ýabysynyň tanapyny beýläk taşlap, äwmezlik bilen Artygyň ýanyna geldi. Oň egnine kakdy. Ýeri dost, ýüregiňi menden gizläp, kime paş etjek? Artyk gabagyny aşak düşürip, bir salym oýa çümdi. Ondan soň ýüzüni galdyryp, Aşyra seretdi. Oň keşbinde sadalykdan başga bir zat görmedi. Şeýle-de bolsa, joşan gazabyny şondan başga dökere ýer tapmady. Aşyr, sen warsak uruşmaly bolanda, diliňi kireýine alan ýaly, kesä çekmeli bolanda, ýapaşak inen ýaly, gyjyt bermeli bolanda iki paý ýaly, Emma suw sanaşygynda, hada paýlaşygynda, nobat aýlanyşygynda seň asyl köpüňiziň agzyňyz mumly ýaly, geplemezlige dil baglaşan ýaly, hiç biriňiz jyňkyňyz çykaraňzok. Eger biz hemmämiz bir çukura tüýkürsek, her ýapdan kyrkelläp işsiz suw artdyrylmarmydy? Mirabyň hadasy bize gezek gelende uzap, baýlara gezek gelende gysgalarmydy? Halnazara meňzeşler biziňkä iki esse artyk eken ýerlerini ýanjap suwaranlarynda, biziň şüdügärimiziň çeti tozap ýatarmydy? Elbetde, bu bolşumyz ýaly, men urany Hudaý ursun diýip, guýrugymyzy ýamzymyza gysyp ýörsek, biziň ýalymyz-da bolmaz, ýalagymyz-da. Artygyň ýürekden joşup çykan sözi Aşyry gowşatdy. Ol böwrüni diňirgäp, gulagynyň ýeňsesini dyrmady. Ol Artygyň aýdanlaryna düýpleýin düşünmese-de, deňsizlik şemalynyň çalýanyny biraz syzdy. Şeýle-de bolsa, ol gürrüňi uzatman, öz dostunyň göwnüni açmaga çalyşdy. Artyk, seň aýdanlaryň dogry. Eýsem-de bolsa, gel, dynç başymyzy gam laýyna gark etmäli. Hemmesiniň bir zady bolar. Suw diýeniň ynha, aňyrsy birnäçe günden binobatam bolar. Aşyryň göwnünde çirik ýoguny aňlany üçin, Artyk ony ondan artyk çeýnemän, jogap gaýtarman dymdy. Birhili kişňäp-dyzap duran alaşa, Artyga ädim urdurmakçy bolanda, arkasy kädili bir gyz olaň ýere ýanlaryndan suw almaga geldi. O gyz ýere agram salmak islemeýän ýaly, galkyjaklamak bilen assa-assa ädip geldi-de, kädisini güzeriň gyrasynda goýup, töweregine garanjaklady. Artygyň ikigöwünli bolup duranyny, alaşaň oň töwereginde aýlanýanyny gördi. Gyzyň iki göwsüniň üstünden sallanýan ýogyn örümli uzyn gara saçlar, alaşanyň dyzamagyna garaman, Artygyň aýaklaryna duşak bolup çolaşana döndi. Onuň ak ýüzünde balkyllaýan gara gözleri Artygyň görejine bolmasa parlap duran bagt ýyldyzy ýaly duýuldy. Onuň şaýly börügine, gyzyl çaýylan gupbasyna ýaňy ýerden saýlanan günüň şöhlesi düşüp, suw ýüzünde, ýap ýakalarynda ýylançyr ýaly ýylpyldy oýnatdy. Şo görnüş Artygyň aladasyny goşalandyrdy. Ol aşak seredýän ýaly görünse-de, gözleriniň gyýtagyny şol gyzdan aýyrmady. Dürli oýlar oň beýnisinde garaşdy-da, olaň hiç birini akyl eleginden durlap geçirip bilmedi. Gyz suw almaga eglende, bütin dünýäni unudyp duran Artyk uludan dem aldy. Aşyr pursatdan peýdalanyp, oň gulagyna pyşyrdady, Artyk, anha, seň aýnaň. Artyk dyzmaç alaşasynyň tanapyny özüne baka çekip, şübheli bir ses bilen oň soňky sözüni gaýtalady, Aýnaň. Artyk bilýämiň? Ol ýönekeý bir suw almak üçin gelen däldir. Artyk sesini çykarmady. Aşyr dowam etdi. Ol öz söýgülisine görünmek üçin gelendir. Artykdan ýene jogap bolmady. Aşyr Artygyň göwnüni açmaga çalyşdy. Päheý walla. Ertir bilen öz aýnasynyň ýüzünde özüni gören ýigidiň göwnünde gam galarmy? Ol her kime ýetdirýän bagt däl ahyry. Artyk kinaýaly ýylgyrdy. Bagt diýýämiň? Men şeýle bagtly bolsam, suwuň şu mesliginde şüdügärim tozap ýatarmydy? Aýna ýaly söýgülisi bolan ýigit dünýäň aladasyny edermi, walla? Dünýäň bolmasa, aýnaň bolarmyka? Aşyr oňa jogap gaýtarman öz ýanyndan, Belki bulaň gizlin gürrüňi bardyr. Oň üçin şundan amatly ýer tapmagam aňsat däldir diýen oý bilen, agta ýabysyn idip ugrady. Aşyr gaýtsa-da, aýna lak atmak üçin Artyga ýagdaý döremedi. Suwa gelýän-gidýän köpeldi. Aýna kädisini arkasyna aýlap alyp, Artykdan taýa ogryn göz gezdirdi-de, yzyna baka ýüzlendi. Suwuň agramyna parh goýman, ýene öňküsi ýaly galkyjaklap ýöredi. Artyk Aýnaň gizlin soragly garaýşyna düşündi. Ol garaýyş oň garaňky aňyna biraz yşyk beren ýaly duýuldy. Ol Aýnaň yzyndan gaýtalap göz gezdirdi. Suwa bir garady, alaşa bir seretdi-de, gelen ýoly bilen yzyna baka gadam urdy. Gaýdyşda alaşa oýnasa-da artyk oýnamady. Alaşaň bökjekläp bir o ýana, bir bu ýana geçmegine-de ähmiýet bermän, tanapy iki egniniň üstünden duýdansyzlyk bilen aşyrdy. Dürli küýlere düşüp, öz içini gepledip gitdi. Alaşa guwanjyndan, suw aladasyndan onuň aýna baradaky pikiri üstün çykdy. Ol oglanlyk döwründe aýna bile oýnanyny, kömelek gözlemäge, ýuwa çöplemäge, şigillem gazmaga gidenini, ýerdöle mekdepde diňe ýekeje ýyl, iki-üç aý möçberinde tozana bulaşyp oturanlaryny, çybyk şarpyldysynyň aşagynda seslerine bat berşip gygyryşanlaryny, giçden soň seslerini uzadyp salawat çagyrýanlaryny, mekdepden çykanlarynda bir-birlerini ýolmalaşyp gidýänlerini, garaňky gijede joňk-joňk oýnanlaryny, Aýnanyň donuny serpip gaçanyny birin-birin gözüniň öňünden geçirdi. Ol elbetde, çagalyk döwründe bolup geçýän wakalardy. Artyk soňky wagtlarda Aýna hyrydar gözi bile seredýärdi. Aýnanyň suraty gözüniň öňüne gelende, hatda onuň adyny eşidende, özüni birhili syzýardy. Oňa baka ýüreginiň gizlin ýerinde bir duýgy besleýärdi. Ony ir ertir, gije agşam göresi gelýärdi. Çolrak ýer duş gelse, bäş-üç agyz sözleşmek isleýärdi. Emma döwrüň ýagdaýy ony aç-açan görmäge-de, oň bilen arkaýyn sözleşmäge-de mümkinçilik bermeýärdi. Artyk Aýnany ýaňy-ýakynda bir görüpdi. Emma uzak durmaga mümkinçilik bolman, gyssag arada dilleri diýen etmän biri-birine näzli garamak bilen, bir-birlerine içki duýgularyny mälim edişipdiler. Artyk şo süýji ýatlamalar içinde nähili ýöräninem duýmady. Diňe alaşa ýatagyna gelip duranda öz huşuna geldi. Artyk atyny baglandan soň, dor alaşa giň-giň ädimläp gazygynyň daşynda bir aýlandy. Çygly ýerden bir zat ysyrganyp, burnuny ýokaryk tutdy. Öň aýagynyň toýnagy bilen ýer peşedi. Ondan soň gulaklaryny üşerdip, uzakdan bir gylýal gördi-de, ötgün bir ses bilen kişňedi. Alaşanyň ýeňsesini tüňňerdip apaň-apaň basyşy, ötgün göz bilen alla-gurra çiňerilip batly ses bilen kişňeýşi, eýesiniň göwnüni göterdi. Ol öýüň gapdalyndaky çalçany getirip atyň ahyryna gök ot dökdi. Çalçanyň agzy ahyrdan galmaka, alaşa ahyra burnuny sokdy. Oty nebsewürlik bilen garbap, güýrt-güýrt çeýnedi. Şo wagt öýden çykan 50 ýaşlarynda, orta boýly tegelek ýüzli, ak maňyz peşeneli bir aýal, Artyk jan, süýt sowamaka bir kagyz iýsene, guzym! diýdi. Artyk alaşaň gerşini sypap, arkasyna pat-pat kakandan soň, Bolýa, eje! diýip içerik girdi. Ol ojagyň başynda aýbogdaşyny gurap, çörek iýmäge oturdy. Artygyň ejesi oňa saçak taşlamak, süýt guýup bermek bilen meşgul wagtynda, goňşy çatmadan gelen aýal ojagyň gyrasynda oturyp öýüň içine göz gezdirdi. Seçekleri gyrlan çemçe torba gap böwürde garnyny gäberdip, iki elini gerip ýatyrdy. Onuň beýlesindäki ýüzi galaýy bilen nagyşlanan sandyk, üç-dört sany göwsüllän, käbirinden ýüňi çykyp duran agyr ýorganlaryň astynda ýegşerilip görünýärdi. Gözenegiň iki ýan gapdalyndaky iki sany reňki solan gyzyl çuwal ezenegini agdaryp, tärimden göz-gulban asylyşyp ýatyrdylar. Olaryň her haýsynyň üstünde, reňkleriniň nämedigini saýgardylmaýan iki sany küle torba naýynjar bir görnüşde ganat gerip durdy. Gap böwürdäki ýabada gurumlap giden iki sany telpek asylgy durdy. Çep böwürde iki sany bogdak çuwal bolup, olaryň biriniň üstünde elek, beýlekisinde at eýeri bardy. Çep gapydan iki kültem gara ýüp bilen göle hamyndan edilen bir tirkiş asylgy durdy. Öýüň töründe güli giden gyzyl keçe, oň bärsinde gyralary gemrilen palas. Artygyň aşagyna seçekleri gidip, älemine çenli çeýnelen, gemrilen ojakbaşy düşelgidi. Ýokardan asylgy öý ýüpüniň bir wagtky haýbatly seçekleri gyrlypdyr-da, tüsse bilen gatan urgany sallanýardy. Öýüň çagarygy gurum bilen doludy. Uklarynyň balalary ikinji gezek çykarylypdy. Onuň alyn uklary ilerräk omzap, süzüşjek teke ýaly maňlaýy tüňňerip görünýärdi. Gapydaky germes bolsa, ýagyr eşek ýaly ýegşerilip, garyp işiginiň gadyrly myhmany bolup ýatyrdy. Şol aýal Artyklaryň öýüni özüniňkä garanda şäher hasap etdi. Ol öz ýanyndan Bize-de bir öýjagaz Hudaýyň özi ýetirsin-dä diýip dileg etdi. Aslynda, ýüzbaşly, dörtganat garaja öý Artygyň ejesine, onuň özüne-de han otagyndan enaýy görünmeýärdi. Artyk her wagt gap böwürde, töre gözi düşende şu öýüň bir ýetmezi bar ýaly syzýardy. Aýna şo ýere gelip oturaýsa, öý has gelşigine geljek ýaly duýulýardy. Goňşy aýal iki aýagynyň üstünde yraň atyp habaryny berdi. A gyz, Nurjahan, şu gün eliň degse maňa bir dokmajyk ýüwürdişeweri. Nurjahan süýkdüren sümegini eline orady-da jogap berdi, El degmän nämemiş, hökman ýüwürdişerin. A gyz, uly bir zadam däl-le. Çalçajyk ýüwürtjek. Wiý, bibiň aýdýanyny. Çalça-da öz ýerinde her bir zatça gerek ahyry. Artyk şo wagt daşaryk çykyp, atyny eýerlemäge durupdy. Ikinji baş. Aýna suwdan gelip kädisini öýüň gapdalynda goýanda, oň kakasy Meret baýtalçasyna atlanyp, ekin aýlanmaga gidipdi. Aýnaň eneligi mama öýüň gapdalyndaky üç atanak agaçdan asylan ýanlyga gatygyny guýup, biline gyňajy bile bogup, ýanlyk ýaýmaga taýynlanyp durdy. Aýna kädisini düşürmäge mähetdel, mama oňa, A gyz, Aýna, içerileri ýygnaşdyr! diýip, pişegini ýanlyga sokdy. Mama ýaňy bäş-on pişek uranda, Aýna gapydan çykyp, eneligine syn etdi. Mama pişek bile bile hereket edýär. Pişek ýokary galanda, oň guşaklygyna ýokary göwresi arkan gaýyşýar. Pişek aşak eňende, oň bütin göwresi pişegiň zarbyna aşak eňňit edýär. Pişegi ýanlyk içinde çaýkajak bolanda, mamaň agyr göwresine ýokuş gelip, uludan gelen at ýaly haşlaýar. Oň etlek, ýylçyr gara ýüzünden eýýäm çyg görünipdir. Eneliginiň azap çekişine Aýnaň biraz rehimi indi. Ujypsyz iş üçin haşlamagyny bolsa gülküsi tutdy. Aýnanyň ýyljyraklap duranyna gözi düşen mama galyň gabagyny galdyryp, A gyz, meni işledip, kesämden synlap durmaga utanaňokmy? Sen bakaň, şu meň işimmidir? Al ýadlyňy! diýip pişegini taşlady-da, ýagly eliniň aýasy bilen ýüzüni süpürdi. Agyr ýük astyndan sypan mal ýaly haşlady. Aýna ýanlyga ýapyşanda, mama öýe arkasyny berip, demini dürsedi. Ondan soň ýerinden galyp, gyňajyny börüginiň üstüne serpdi-de, A gyz, Aýna, sen ýanlygyň ýagyny alýançaň men Nursoltanlara baryp geleýin, diýip, ilerki hatara baka ugrady. Aýna ýanlygyň aýranyny çaýkap, pişegiň badyny barha güýçlendirdi. Ýanlygyň garny bir tyňzap, bir gowzap güžžül-güžžül ses etdi. Ol ýanlygyň sazyna gyzygyp, töwerekden gelýän geçýänem saýgarmady. Artyk alaşany gezerine sürüp gelýärdi. Hataryň ýeňsesine syryp geçmekçidi. Ol Aýnylaň öýleriniň duşuna gelende, oň ýanlyk ýaýyp duranyny görüp, atyň başyny çekdi. Aýna ak zyba barmaklary bilen pişegiň sapyndan penjeläpdir-de, ýanlygy ýygy-ýygydan güžžülledýär. Pişek aşak inende, ýokary galanda, gollary onuň bilen bile hereket etse-de, göwresi bir durşuna üýtgemeýär. Çermeli ak gollary pel-pelleýän gotanyň ganaty ýaly galgaýar. Onuň gupbasynyň ýokarky güberçegi öýüň gamşy bile deňeşip dur. Börüginiň etegindäki sümsüleler ikibaka yranyşyp bir-birine çaknyşýar-da, çala şyňňyrdaýar. Ýarym gyrma teletin köwşüň üstündäki kiçijik ökjürre agarýar. Aýnanyň elleri hereketde bolany üçin, köýneginiň giňligine garaman, syratly göwresi nepis çekilen surata çalym edýär. Artyk Aýnany boýdan-başa synlandan soň, ýene biraz durjagyny ýa atyny sürjegini bilmän, ikarada mähetdel galdy. Obaň içinde gündiziň güni beýdip synlap durmaňam uslybyny tapmady. Aýnanyň kakasy görse näme diýer? Eneliginiň gözüne ilse näme göwnüne geler? Şoň üçin ol atynyň başyny bir goýberdi, bir çekdi. Aýna nähili söz gaçjagyny akylyna getirip bilmedi. Emma Artyga kömekçi tapyldy. Dor alaşa ötgün ses bile kişňedi. Aýna tisgindi. Ýalta ýeňsesine seretdi. Artyga gözi düşende, endamy çümşülläp, bir hili utançly ýaly ýüzüni aşak salyp, oňa öz syryny duýdurmazlyga çalşyp, uludan demini aldy. Emma ony siňe synlap duran Artyk, oň gozgalaňa düşenini saýgardy-da, oň galagoplugyny ýazmak niýeti bilen, Aýna! diýdi. Emma oň özüne galagopluk ýetdi-de, näme diýjegini bilmän galdy. Artyk öz süňňüni tutup bilmeýän ýaly syzdy. Artygyň sesi Aýnanyň gulagyna ilende, üstünden suw guýlana dönüp, bir hili pagyş-para eräp barýan ýaly duýdy. Eýsem-de bolsa syryny bildirmezlige çalşyp, Artyga jogap ýerine mylaýym garaýyş bilen nazar saldy. Artyk oň näme habar gatjagyny bilmän, elindäki gamçysynyň sapy bilen egriniň gaşyny tyrkyldatdy. Aýna, Artygyň ýüzünde utanç ýaly, aýtjak sözüni aýgyt edip bilmezlik ýaly bir ýagdaý gördi. Alaşa ýeňsesini tüňňerdip, agyzdyrygyny çeýnedi. Öz aýagynyň toýnagy bilen öl gum peşedi. Ol her gezek aýagyny peşände, oň toýnagynyň aşagyndan öl gum owunjak balyk ýaly towsup gitdi. Atyň dyzamak, oýnamak isleýänini syzmadyk Artyk başyny galdyrdy, töweregine seretdi. Merediň agyrly duran baýtalçasyna gözi ilmänden soň, agzyna girişigini bäri sorag berdi, Kakaň nirä gitdi? Aýna pessaý näzli ses bilen jogap gaýtardy. Ekin aýlanmaga. Artygyň ýüzi biraz açyldy. Sowalyny gaýtalady. Hany, ejeň nirede? Ilerki hatara gitdi. Sowal-jogap Artyk üçin örän oňaýly boldy. Aýna, Kakam öýde diýäýse, Artyk ondan näme sorap bilerdi? Mama, ynha men nägeden içerden çykaýsa, Artygyň haly niçik bolardy? Şowly jogaplar Artygy biraz gurplandyrdy. Ol ýaňy ujy çowlanan murtuny ýylgyrtdy. Gözüni güldürdi. Aýna habar gatdy. Aýna, tüweleme, sen ýanlyk ýaýmasyny bilýän ogşaň. Aýna oňa jogap gaýtarman ýüzüni aşak salyp ýylgyrdy. Artyk oňa öz sussuny ökde hasap edip, at üstünde arkan gaýşardy-da sowalyny artdyrdy, Aýna, näme jogap bereňok? Ýa-da meni ýat hasap edýäňmi? Aýna pessaý ses bilen, Ýok-la, oglan, diýip, elini agzyna tutdy. Bä, siz nirden beýle duýdansyz baý bolduňyz? Wiý, bu oglanyň aýdýanyny, baýlyk nirede? Baýlyk bolmadyk ýerde ýanlyk bolarmy? Bar sagýanymyz iki sanyjak sygyr-la. Artyk, Iki sanyjak? diýip gaýtalandan soň, ýene näme diýjegini tapmady. Ýa diýjek zadyna dili öwrülmedi. Ýene eýeriň gaşyny tyrkyldatmaga durdy. Aýna oňa ogryn garady. Artygyň bir zat diýmäge çekinýänini saýgardy. Ol üýtgeşik bir sorag beräýse, men oňa näme jogap bererkäm diýen oý ony gozgalaňa saldy. Şeýle-de bolsa, syryny bildirmezlige çalşyp ýanlygyny birki gezek göwünli-göwünsiz ýaýyp goýberdi. Artygyň bir zat ýadyna düşen ýaly, başyny galdyrdy-da, ýaýdanmak bile sowal berdi, Aýna, oglankak oýnaýanymyz ýadyňa düşýärmi? Aýna ýylgyryp, başyny aşak saldy. Artyk dowam etdi. Meň-ä ýatsam-tursam ýadymdan çykanok. Hatda düýşüme-de girýär. Seň bilen kowalaşýan. Aýna ilki bilen tisginjek ýaly etdi. Emma derrew özüni tutup, Artygyň sözüni kesdi. Wiý, bu oglanyň aýdyp duranyny? Artyk Aýnaň sözüne ýa-ha düşünmän, ýa-da ähmiýet bermän öňki oýuny dowam etdi. Çendan tutup, Aýna Artygyň sözüni ýene-de kesdi. Indem oglanlyk barmy? Meňem aýtjak bolýanym şo-da. Eger oglanlyk bolsa, Aýna ony geňirgedi. Näme bolardy? Onda sen beýdip ýanlygyňy arkaýynja ýaýyp durmazdyň. Näme üçin? Onda duýdurmanjyk gelip gorkuzardym. Bir gezek haf edemde, Wä! diýip gygyranyň ýadyňda barmy? Indi oň ýaly gorkubam durasym ýok. Aýnaň gülüp bakýan gara gözleri Artygy bihuş halyna getirdi. Ol alaşanyň başyny aşak salýanyny, dyzaýanyny, özüniň çekýänini, uýan tutýan eliniň bir uzap, bir gaýdyp duranynam syzmady. Ol üzeňňili aýaklaryny uzadyp arkan gaýyşdy. Indi başga hili oýun ederin. Birdenkä duýdurman gelerin. Näzik ak gollaňdan mäkäm tutaryn. Aýna oňa jogap gaýtarman beýlesine aýlandy. Artyk öz sözüne janygyp dowam etdi. Şonda-da gorkmazmyň? Be, bu oglany. Ondan soň? Aýna pişegini oýnady. Ondan soň, hawa, ondan soň ogşaryn. Aýna pessaý ses bilen hih edip tisgindi-de, derrew pişegine ýapyşdy. Iň soňky aýdan sözüne Artygyň özem birhili boldy. Ol Aýnanyň pişek urýan elleriniň aljyraňňylygyny saýgardy. Hakykatdanam, meň oýnum gödeksi boldy diýip ökündi. Şo wagt bolsa biriniň ýetip gelýänini gören Aýnaň assyrynlyk bilen elini salganyny saýgaryp, atynyň başyny gowşatdy. Artyk atyny maýda gezerine sürüp, taýly gezek yzyna garanjaklady. Aýnanyň gaňrylyp-gaňrylyp garaýanyny gördi. Ol öz sözüniň Aýnany ynjytmanyna düşündi-de, at aýagynyň tabyrdysyna goşup hiňlendi. Näzli ýaryň näzik ak gollaryndan Tutsam öldürerler, tutmasam ölýän. Lebleriniň şirin şerbet balyndan Sorsam öldürerler, sormasam ölýän. Artyk ugrandan soň, Aýna uludan dem aldy. Oň soňky sözi Aýnaň endamyny jümşüldetdi. O göýä elinde el yzy galan ýaly bolup ak gollaryna göz gezdirdi. Emma üýtgeşik bir zat saýgarmady. Ýaňaklaryny bir hili gyzýan ýaly syzyp, ýumşak eliniň aýasy bilen sypap gördi. Emma onda-da aýratyn bir zat mälim bolmady. Ol pişegine bir eli bilen ýapyşyp, arkan gaýyşdy-da, Artygyň yzyna seretdi. Doralaşa sallanjyrap, käkilik ýaly ýorgalap barýar. Oň toýnaklarynyň aşagyndan zyňylýan tokgaja gumlar ýagyş gurbagasy ýaly bökjekleşdi. Artyk yzyna gaňrylyp seredýär. Kä gamçysyny oýnaýar. Oň syrtyndaky ýylmanak pile düşen gün şöhlesi ýoluň iki ýan gapdallaryny oýnaýar. Aýna Artygy suwuň başynda görende-de biraz üýtgäpdi. Arkasy kädili. Ýere agram salman gelýärkä-de oň barasynda oýlanypdy. Emma häzir Artygyň küýi ony bütin durmuşy bile gaplap aldy. Oň at üstünde eýeriň gaşyny tyrkyldadyp durany henizem gözüniň alynda durdy. Emma gözüni açyp seredende bolsa, oň öz ýanynda-da, hatda ýoluň ugrunda hiç kimse ýokdy. Diňe kem-kemden kiçelýän bir gara gözden ýitip barýardy. Artygyň sözleri-de Aýnaň gulagyna gelip duran ýaly, oň ýaňy taban murty ýaňagyna degip tisgindirýän ýalydy. Emma oň gulagyna-da, gyzýan ýaňagyna-da ertiriň çygly şemalyndan başga degýän zat ýokdy. Aýna Artygy çagalykda-da ýaman görmeýärdi. Oň enaýy oýunlary hoşuna gelýärdi. Soňky wagtlarda bolsa ony özüne has ýakyn saýýardy. Häzir onuň ýüreginde aýratyn bir duýgy bardy. Artyk şo duýguly ýürege bir eriş dakyp, ýumagyny çöşläp gidene döndi. Artygyň öz yzyndan galdyran egrem-bugram ýoly, Aýnaň ýüregine iltenen erşiň beýleki ujy ýaly süýnüp gidýärdi. Aýnaň elleri ýanlygy çaýkasa-da, ýüregi Artyk bilen bile gidipdi. Ol uzak oýlarda, guwançly arzuwlarda, emma çykgynsyz ýagdaýlarda aýlandy. Aýna ýanlygyň ýagyny almakçy bolanda, mama gelip ýetdi. Mama ownuk-uşak zada üns bermezek, sähel-mähel zady saýgarmazak bolsa-da, Aýnada bir üýtgeşik ýagdaýyň baryny syzdy. Oň ak ýüzünde gynançmy, şatlykmy, nähilem bolsa üýtgeşik bir ýagdaý baryny aňdy. Oň iş edýän ellerinde-de bir hili gowşaklykmy, aljyraňňylykmy bir zat syzyldy. Emma mama oň sebäbini seljerip bilmedi. Eýsem-de bolsa, göwnüne bir şübhe giden mama dillenmän durup bilmedi. A gyz, şol ýaýyşda şu ýag alyşmy? diýip sorady. Aýna tabakdan gözüni aýyrman jogap gaýtardy. Bu gün salkynrak, eje. Aýran wagty bilen ýaga durmady. Mama öz gidenine ep-esli salym geçenini aňlaýardy. Şoň üçinem ol Aýnanyň sözüne ynam etmedi. Müňkürlik edere zat tapmady. Şeýle-de bolsa, teýeneli söz aýtmakdan çekinmedi. A gyz, bolgusyz bahana nämä gerek? Bir salym dynç alyp, ýanlygy sowatdym diýäý-dä näme? Aýnaň artyk ýadyna düşüp, ýüzüne ýagty şöhle çaýyljak ýaly etse-de, eneliginiň iňirdisini eşidende, näzik ýüzünde ynjy alamaty peýda boldy. Emma mamaň özüniňki ýaly ynjyly jogap gaýtarmagy özüne uslyp bilmedi. Youtube Mirasym kanaly. Üçünji baş. Aşyrlar öz suwlaryny öňünden satyp iýip, başga birinden ekerine ýer-suw alanlary üçin Artygyň şärikleri bu ýyl başga adamlardy. Ol bu gün şärikleri bilen bile basdyrylman galan şüdügäriniň indiki suwa çenli çydap-çydamajagyny barlamak, kynlyk bilen suw içýän alaňrak ýerlere bakan ýansalma çekmek üçin barypdy. Bu ýyl gyşyň soňy maýyl bolany üçin, ak ekin Nowruzdan öň ekilip gutarylypdy. Nowruzyň siňňitli ýagyşy bilen bolsa arpa, bugdaý yrýasyz gögeripdi. Emma ýazyň başynda suwuň göwün diýen meslemezligi daýhanyň göwrümini gysdyrypdy. Artygyň ýap boýundaky agyr ýagdaýy, zeýrenjem şoň üçindi. Suwarylan bugdaýlar heniz şülgärini oňly ýapyp bilmese-de, günüň ýagtysyna ýasy göklük ýaldyrap görünýärdi. Suwa ýetmedik şüdügäriň bugdaýy garamtyl, bir hili göwünsiz, ysgynsyz ýaly saýgarylýardy. Şeýle-de bolsa, entek onuň ýapraklarynyň ujy çürüşmän, sarylman, gurpdan gaçyp, iki ýanlygyna ýazylman, ýylak ýaly dürterişip görünýärdi. Şo görnüş Artygyň göwnüne biraz ynjalyk berdi. Ol öz ýanyndan, Gün birden gaty gyzyp gitmese, indiki suwa çenli çydar diýip oýlandy. Indiki suwa bolsa ýene on iki gün bardy. O ýere uran piliniň heniz galdyrmaka, ony başga bir hili oý gelip basdy. On iki gün. On iki gün bolanda, barybir tutjak suwuň ýeke nobat dälmi? Bu saparkyda şüdügärini basmadyk suw indikide nähili bassyn? Artyk ýaňy ýansalma çekip başlanda, şol täk nobat ony yzyna ýatlamaga mejbur etdi. 1915-nji ýylyň güýzünde, ekin-tikin ýygnalandan soň mirap tutuşlyk wagty gelip ýetdi. Mirap her ýyl täzeden tutulýardy. Goşa obasynyň 600 hojalyga golaý halky bolup, dört tire, dört uly ýaba bölünýärdi. Bu ýyl artyklaryň miraby halka hasap bermän, daýhanlaryň kän hakyny iýipdi. Çendan hak talap edenlerinde bolsa, ynha, ynha bilen gaçgalaklap gezipdi. Şoň üçin daýhan köpçüligi halkyň hakyny iýmejek, hemmäni bir gözde görjek mirap tutmaly diýip gürrüň edişýärdi. Şo mesele daýhan köpçüligini gyzyklandyryp, her toparçak öz wekilini taýynlaýardy. Garamaýak daýhanlar kölege gürrüňinde öz aralarynda şeýleräk gürrüň edişýärdiler. Bu ýyl miraby gaty saýgaryp tutmak gerek. Äý, ýylyň ýylynda-da şeý diýýäs, emma jygba-jyga gelende miraplyk nunda pak ýaly oslagsyz birine ýetip galýar. Wah, şony aýtsana, biz öten ýyl paşşykeli mirap edinjekdik. Biziň diýenimiz geçdimi näme? Miraplyk nunda paka ýetdi. Kim oň bilen ham-çam bolsa, suwam şol içdi. Köpüň malyny bolsa, kör iýip, köse gägirdi. Buýran etmeris ahyry. Häý, näbileýin-dä, kel aga. Başyňa tüý çykarmyka? Häli görersiň. Ýene biziň bogan sübsämiz bolmaz. Näme üçin bolmazmyş-aý? Adamlar bu ýyl biz miraplygy agzybirlik bilen Artyga bereliň. Kertikler toparyna asyl birnäçe ýyldan bäri miraplygam ýetenok. Ine, bi söz makul. Ol örän sagdyn ýigit. Onda Nunna pak ýaly galdyr-basdyrlyk ýok. Häý, näbileýin. Häli gör, ýene bir zat tapylar. Şo gürrüňleň bir ýany Artyga ýetipdi. Artyk miraplygyň özüne ýetjegini Lalyň dil açjagy bilen deň hasap edýärdi. Ol öz ýanyndan Miraplyk kim, men kim diýip oýlanýardy. Şoň bilen bir wagtda, il agzy keramat diýen ýaly, köpçülik bir çukura tüýkürse, bolsa-da bolar diýen düşünje göwnüne gelip geçýärdi. Bilip bolmaz. Birden üstümden düşäýseler, men miraplygy oňaryp berin berinmi? Iliň garamatyny götermek aňsat iş däldir ahyry. Ýok, men boýun alman. Diýip, ikirjiňlenmek bilen, Haýsy bolmanda şu miraplary çoňarman öýdýärsiň? Baýa gezek gelende, hadam gysgalyp, garyba ýetende uzamajagyna akylym ýetýär. Men ozal-a mirap bolman. Eger bolaýsam, Halnazar baý ýalylaň guly bolup halkyň suwuny baýlara içirmen. Olar ýaly emejen guzularyň seňrigini örän berk kakaryn diýen karara gelýärdi. Ikinji topar arasynda bolsa, gürrüň bütinleý başga hili gidýärdi. Daýhanlaň ýokary gatlak, dar ölçeginde palaw başynda şeýle adamlaň başy agyrdylýardy. Bu ýyl miraplygy ýene Nunna pakda galdyraýsak näderkä? O bidöwlet bu ýyl sangysyz uçdy. Daýhan oňa razy bolmaz. Bolmanda kärende diýeniň köpe paýlaňda kime näme ýetýä? Bu ýyl Mämmet hany ýapyşsak näderkä? Annybegi saýlaýsagam gelişmän duranok. Ýerden-suwdan habardar Anzor mirabyň ýakasyndan iläýsegem bolýa. Şeýle gürrüňler günsaýyn gyzyşyp, iň soňunda arçyndan, uly mirapdan, Miraply mirabyňy tut-da, derrew gaza çyk diýen habar geldi. Güýzüň çyglyja bir günüdi. Obanyň ortasyndaky bir kümäniň güneşinde üýşmek adam mirap tutmak hakynda gürrüň edişýärdi. Hany bu ýyl miraplygy kimiň ýakasyndan iltäris diýen sowala Dürli ýerden dürli atlar tutuldy. Hiç birini tassyklan, hiç haýsyna onçakly garşy çykanam bolman, bir salym warsaky gürrüň dowam etdi. Ahyrynda göze doly, salyhatly, abraýly bir adam märekäň ünsüni özüne çekdi. Jemagatlar, miraplygy şu agzalan adamlaň haýsyna berseňem gezegini geçirer. Beýle diýmekden, bu adamlaň hemmesi ýaranok diýdigim däl. Ady tutulan adamlaň içinde laýyklaram kän. Gep bu ýerde ýöne bir gezek geçirmek bolman, iliň öňüne düşýän adam halkyň zähmetini aňlaýan, ony ýerine ýetirmegi başarýan adam bolmagy gerek. Dumly-duşdan ses çykdy. Mele baý gaty dogry aýdýa. Şeýle bolsa ýagşy niýet ýarym döwlet diýen ýaly, bu ýyl miraplygy eli ýokumly adamlardan Mämmet hana tabşyralyň. O belki gaýtawulam berse berer. Şeýle-de bolsa e halkyň bir ýyl hyzmatyny edip bir ber diýsek, oňam elbetde ýüregi daşdan däldir. Gönükse gerek. Ýüzi güne ýanan. Maňlaýy ýygyrt-ýygyrt gasyn atan, üç bölek sakgally bir adam sakgalyny taýly gezek sypady-da, içini hümletdi. Oň hümmülisinden närazylygy aç-açan görnüp dursa-da, açyk garşylyk görkezmän, sypaýylyk bilen söze başlady. Melebaý, seň aýdýanyň dogry, ýöne weli, daýhançylyk bile hanlygyň ikisi bir ýere jebis gelmez. Hanyň abraýyny guma, tozana garmak bilen peseltmän, miraplygy piliň gulagyndan çörek iýen bir adama tabşyralyň. Aslynda miraplygyň özi daş ýüzden garaňda ýaşululyk ýaly görünse-de, hakykatyna düşünseň, itlikdir. Biriniň ýüzüni görjek, birine ajy söz aýdyp bilmejek adamdan çynlakaý mirap bolmaz. Şoň üçin garadan gaýtmaz, ýüzi ýeňsesi bir erjel adamyň ýakasyndan ýapyşmak gerek. Çerkez agaň aýdýany örän makul, diýip tassykladylar. Murtunyň toguny gözüne bakan aýlap, telpegini gyşyk geýen, gotur oky, özüne göwni ýetýän bir ýigit aýtjak sözüni öz ýanyndan oýlanman birdenkä söze başlady. Ahaw, adamlar! Bu ýyl miraplygy Annabege beräýeliň! Çerkez ýylgyrdy. Ol şo kinaýaly ýylgyryşy bilen geplän ýigide hem, ady tutulan adama hem güldügidi. Ony köpçülik düşünse-de, teklip eden ýigit düşünmän sözüni gaýtalady. Neneň how, adamlar, bolýamy? Çerkez agramly gabagyny galdyryp seredende, o ýigidi dalarly göründi. Şeýle-de bolsa ol ýigitde dalanynda, öwlende parh goýarlyk aň ýoguny aňlap, sypaýyçylyk bilen garşy çykdy. Han ogul, bally! Han bilen beg ikisi bir atyň gulagy ýaly bolar. Olaň birine artyk, birine kem peseň goýup bolmaz. Hana mynasyp görmedik tozanymyzyň içine begi nähili sokaly? Mämmet han, Annabeg ýaly adamlar gudaçylykda, toýda, geňeşde ýolbaşçylyk etmegi arzaýan adamlardyr. Märekäň syrtynda bir ýerden kimden çykanam mälim bolman, yzly-yzyna ses çykdy. Annabeg tirýege ýetsinmi, miraplyga ýetsinmi? Hawa, ýer-suwy tüssä siňdireli diýseňiz, Annabegi mirap saýlaýyň! Çynlakaý tekliplerden biri, miraplygy bu ýyl Artyga bermek boldy. Emma bu günki ýygnak tötänden bolany üçin, Artyga müwessa goýýanyň köpüsi märekede ýokdy. Eýsem-de bolsa onuň tarapyny çalyp, Bolýa, hakykat bolýa diýen adamlar tapyldy. Emma Mele baý oňa garşy çykdy. Adamlar! Miraplyk diýeniň çem geleniň goltugyna taşlap ötäýder ýaly ýüzük däldir. Hatda ýüzügem her ýeten saklap bilmez. Oň üçin teni ölen adam gerekdir. Mirap bolmak üçinem yssyny sowugy dadan, ýeriň-suwuň ýagdaýyny bilýän tejribeli adam gerekdir. Artyk diýeniň heniz gyzgyny, aýazy başyndan gitmedik sarymaňyz bir oglandyr. Ol ýüregi sap, oňat oglan bolsa-da, agyr garamaty eýgererden onuň heniz beýnisi ýaşdyr. Oň kakasy Babaly pahyr ölmedik bolsa, mirap saýlasaň gelişmän durmazdy. Oň özi garyp bolsa-da, ýeriň-suwuň ebeteýini bilýän, etjek işini aňlaýan adamdy. Artyk miraplyga gyzykmaýardy. Emma özüni şeýle peseldeni üçin Mele baýyň gapma-garşysyndan çykasy geldi. Emma gürrüň öz barasynda gidýäni üçin oňam uslybyny tapman, Wah, Aşyr bolsa, oň hakyny bererdi diýip oýlan wagtynda Çerkez Aşyryň deregini tutdy. Mele baý! Akyl ýaşda bolmaz, başda bolar. Kän ýaşan bilmez, köpi gören biler. Artygyň başy ýaş bolsa-da, şo ýaşyny tozan astynda, palçyk içinde geçirendir. Onnoňam Artyk mirap saýlasak, bir-ä hiç kime gol ýapmaz, birem Nunna pak ýaly köpüň kärendesini iýmez. Aslynda gezek yzarlanyşanda-da, kertiklerden biriniň miraplyk talap etme haky bardyr. Çerkeziň sesi Melebaýy gowşatdy. Eýsem-de bolsa birden ýan bermegi ol ýokuş gördi. Elbetde, soňky sözüň aýry gürrüň. Emma, onda-da Sähetgulak ýaly ekabyrrak biriniň ýakasyndan tutmak gerek. Soňrakdan gelen Halnazar baý Melebaýyň sözüni tassyklap, bir zat aýtmaga hyýallananda, oň ogly Bally geçiň öň aýagy ýaly bolup atasyndan öňe düşdi. Çerkez aga, sen nähili gürrüň edýärsiň? Nikasy bolmadygyň, ýerden-suwda hilesi bolmadygyň mirap bolmaga nähili haky bolar? Artygyň iti barmy, ýalagy bolarça? Artygyň atasy garyp bolany üçin, wagtynda öýermänine, ýer-suwdan haky bolmanyna, deň depeleşip bilmeýänine ozaldanam içi ýanyp otyrdy. Gazabyny nirä dökjegini bilmeýärdi. Ballynyň soňky sözi oňa belli-bellem otly köýnek geýdirdi. Ol aýagynyň aşagy ýaýly ýaly towsup galdy. Bally han, miraplygy niräň goguzy bolsa şoňa dyk. Emma itiň biri ýaly jabjynma-da, agzyňy ýyg. Bolmasa 32-ňi birden ugradaryn. Artyk bilen oglanlykda-da mäşi bişişmeýän, aslynda Artygy äsgermeýän Balla beýle gaýtawul örän ýokuş degdi. Onuň gany lapba gyzdy-da, galyň dodaklaryny müňküldetdi. Ýygmanda nädersiň? Agzyňy gan ýalan ganjygyň agzyna döndererin. Bally Artygyň sözüni gutaryna maý bermän, ýasgynjak gyrmyzy donuny arkan zyňyp, Artyga baka okduryldy. Adamlar ara düşenlerinde, Bally garyljyk ses bilen, Goýber! Onuň! diýip dyzady. Artyk sesini çykarman, hyrçyny dişläp galdy. Artygyň şo wagtky ýagdaýy gözüniň öňüne gelip, gany birden gyzdy-da, iki gaşynyň arasy çytyldy. Piline ýaplandy. Emma Ballynyň Ýumruk hakymy gidersem, heleý boldugym diýip, aglamjyrany ýadyna düşeninde ýylgyrdy. Barjamly maşgalasy bolany üçin, Bally dagam adam bile deň gepleşýär diýen oý bilen miraplyk gürrüňiniň yzyny ýadyna salmagyny dowam etdi. Bally bilen Artyk topulyşandan soň, miraplyk dawasy bir salym galdy-da, märeke iki topar bolup çaknyşarly göründi. Artyk ýalylar Dok çaýkanman aç doýmaz nakylyna görä, ony ýagşy pursat diýip sandylar. Içlerindäki hyjuwlaryny baýlaň birnäçesinden çykarmak küýüne düşdüler. Emma baýlar üçin, ýaşulular üçin şeýle ýagdaý örän howatyrly bolup göründi. Ylaýta-da işiň ula gitjegini aňlan Halnazar baý ogluna sögmek, oň tarapyny çalýanlara käýemek bilen haýbatly gykylyk etdi-de, märekäni biraz köşetdi. Bir salym dymşyk, uludan dem alşyk dowam etdi. Adamlaň demleri biraz düşenden soň, ýene her tarap özüniň wekilini ileri sürmek bilen gopgun başlady. Bir-birine gaýtawul dowam etdi. Märekäniň orta gürpünde diň salyp oturan suwulgan ýüz, geçiguç sakgal, çakan göz Mämmetweli hoja dawany açmagy öz üstüne aldy. Ol uzyn ýeňli ala donundan inçemik akja elini çykaryp, sakgaljygyny sypady-da, söze başlady, Jemagatlar! Men siziň hiç biriňiziň kowumyňyzdan däl. Men pygamber öwlady. Men siziň hemmäňiziň deň hojamyňyz. Şoň üçin meň sözüme hemmäňiz gulak asjagyňyza men ynanýan. Pygamberimiz agzalalyga sebäp bolýan adam meň ummatym däl diýendir. Hernä ondan Hudaýyň özi saklasyn. Toba edewöräliň. Babalarymyzyň hem Agzy bire Taňry bir, agzalany gaňry bir diýen nakyly bardyr. Musulman bendesine agzalalyk ýaraşmaz, aýyp bolar. Men pygamber öwlady bolanym üçin sizi agzybirlige çagyrmak, meň boýnumdan sowulmaz wajyp bir zat. Şoňa görä şu ýylky mirap saýlamak işiňize meni wekil edinmegiňizi men sizden haýyş edýän. Melebaý, mele donly sopy. Ýene biri üçüsi üç ýerden seslendi. Häý, berekella, hojam! Saňa tabşyrdyk! Hojanyň sözi Çerkeze-de ýaraman durmady. Emma hojanyň çöregi baýlardan iýenini, oň gapysynda baýlaň at daňýanyny ýadyna salyp olara gol ýapjagyny aňlady. Onuň alaja gözlerinde ýigrenji bir hile şöhlesiniň bardygynam duýdy. Şeýle-de bolsa, oňa garşy çykyp, köpüň agzyny aratmakdan çekindi. Çerkeziň oýy Artykda-da, başga-da birnäçelerinde bardy. Olaram garşy çykmaga batyrlyk edip bilmediler. Häzir örän jogapkärli bir ýagdaýdy. Märeke öz ýanyndan biri-birine pyçak gezäp durdy. Şowsuz çykan ýekeje agyz sözem märekäň çaknyşdyrmaga sebäp bolup biljekdi. Hoja sözüni dowam etdi. Men siziň iki tarapyňyzam goldan bermän. Hemmäňiziň göwnüňizden turjak bir adamyň üstünden düşjek. Ol adam üçin, her näçe kynam bolsa Taňrynyň buýrugy, il agzynyň birligi üçin, bir ýyl köpçülik hyzmatyny boýun al diýip töwella etjek. Hojanyň kimi mirap tutjagyny, Öňki agzalan adamlardan-da beter ýigrenji biriniň adyny tutjagyny Artyk oň gözlerini güldürip gyýyk garaýşyndan aňlady. Ol öz ýanyndan, Hojama wekillik beremzok diýip gygyrasy geldi. Emma mirap tutmak hakynda pikir alyşmaga seň näme hakyň bar diýip garşy çykyljagyndan howatyr etdi. Şoň bilen bir wagtda o gijä galdy. Adamlar! Hany, goluňyzy göteriň! Men bir pata bereýin. O pata meň patam bolman, atam-babamyň patasy bolsun. Şu ýyl siziň mirabyňyz aýagy düşümli döwlet başy Halnazar baý bolsun. Oň işi şowly, murty towly bolsun. Bismilla, Allahu ekber! Mele baý iki elini ýüzüne syrandan soň halkdan öňe düşdi. Hojam jan, edil ýüregim bolduň. Adamlar, hojam siziň hemmäňiziň göwnüňizi tapdy. Kertiklerden bolsun diýýädiňiz, boldy. Baryň, ekiniňiz bitgir bolsun. Halnazar ähmiýetli ardanyp, Hojam, birdenkä nädäýdiň? diýip, bolgusyz närazylyk görkezdi. Emma oň görejindäki ýyljyraklap galan şöhle ýüreginiň şondalygyndan habar berýärdi. Birnäçeler hojanyň ýüzüne durup bilmäni, bir topary Halnazaryň göwnüni göreni, bir bölegi gös-göni ondan gorkany, bir topary agzalalykdan çekineni, Käbiri, Äý, ýeke ýyllar-da, bir-de geçer diýip, parhyna gelmäni üçin, öz işlerindäki garşylyklaryny ýüze çykaryp bilmän galdylar. Emma artyk durup bilmän. Halnazar baý mirap bolmanda-da, suwuň agramyny içýärdi. Miraplygyň özüne tabşyrsaňyz, Agzyndan artan sarkyndydan başga dadan zadyňyz bolmaz diýip, meseläň ýaňadanyny gozgamaga başlady. Emma oň sesini soňlamaga maý bermediler. Ýeňseden biri, Miraby ýekeje hojam saýlajak bolsa, halkyň üýşüp, wagtyny biderek sarp edip durmagam gerek däl eken diýip gygyrdy. Oňa-da onçakly üns bermän miraplygy Halnazara tabşyryp, şowhunly gopgun bilen dargadylar. Artyk ýazyň biraz çigrekli, ýalpyllawukly Güni astynda egni köýnekçe, başy tahýaça işläp, şo bolup geçen wakalary başyndan geçirdi-de, iki ýan kebzesinden der çykanyny, ýansalmaň beýle çetine gazyp ýeteninem duýman galdy. Ol salmanyň gyrasyna çykan gumlary tapbatlaşdyryp, Halnazaryň gazaby astynda iki aýdan artyk gazy gazany ýadyna düşdi. Tejeniň suwy Garrybende gelip, bäş saka bölündi. Onuň birinjisi patyşalykdy. Patyşalygyň ýeri san jähtinden beýleki dördüsiniňkä golaý bolup, hil taýyndan hemmesinden artykdy. Şol saka patyşaňky bolany üçin, suw alşam ölçegsizdi. Beýlekilerine wekil, beg, utamyş, käl at berilýärdi. Artyklaryň ýaby asyl bütin goşa obasam käle saýylýardy. Käliň ugrunda bäş arçynlyk ilat bolup, Artyklaň obasam şoň biridi. Käliň ugrunda bäş-alty ýyldan bäri pil agyz degmäni üçin, oňa gyrmança urup käli ýalpardypdy. Şoňa görä-de suw pes bolanda az alyp, mes bolanda götermän, iki ýan gyralaryna ýaýraýardy. Aýaklaryna bolsa oňly suw ýetmeýärdi. Käli gazmaly diýlip iki-üç ýyldan bäri käkelärlerkä, ahyrynda on bäşinji ýylyň giç güýzünde daýhan şoňa baka sürlüpdi. Halnazar daýhan gaza sürmäkä, suw sanaşygy boldy. Ol tire başlyklaryny ýygnap her kimden soraşdyrdy-da, suw başyna bir gumalak taşlady. Ep-esli üýşen gumalagy ýeke-ýekeden sananda, 148 gumalak bolup çykdy. Ony daýhanlar geňirgediler. Emma Halnazar ýalňyşmanyny anyklap, Müňkürlik edýän bolsaňyz, ýamyşgandan sanaýyň! diýip gumalaklary ýaňadandan gaýtalanda, ýene 148 bolup çykdy. Şol üýşmegiň arasynda Artygam bardy. Ol şo sanaşykda bir galdyr-basdyrlyk baryny aňlady. Başga-da aňlanlar bolsa bolandyr, emma olardan ses çykmany üçin Artyk Halnazaryň ýüzüne durdy. Baý aga, Munda bir tilsim bar bolaýmasyn? Oňadrak sanasaň näderkä? Artygyň müňkürligi baýyň gaharyny getirip, gaşlaryny üşertdirdi. Ol şo görnüşde Artygy gazaply söz bilen dararly göründi. Emma özünde bolan gowşak damaryň biri ony çekdi, şo halatda onuň gamaşyk ýüzüne mylaýymlyk ruhy ýaýrap gitdi. Anha, hanym, ynanmasaň, men aýdaýyn. Sen sanaý, diýip, üýşmek gumalagy Artyga hödürledi. Artyk Hannazaryň şol haýýarlygyna düşündi. Gumalaga el gatman jogap gaýtardy. Baý aga, seň gumalagyňdan baş çykaryp bolmaz ýaly, aýdanyňa ynanmasaň, ýeňsäň gaşap ötägider ýaly. Bu gumalaklar potratçy ermeni hojaýynyň çoty däl ahyry. Meň bilşime görä, gumalak sanamaga-da hajat ýok. Öten ýylky 136 suw, bu ýyl 148 bolaýmaz. Öýleneniňizi sanaň-da göräýiň. Öýlenenler barmak basyp sananlarynda sekiz adam boldy. Çerkez Halnazara dikarinlap garandan soň, ýeserlik bilen sowal sorady. Weý, bi-ä 144 bolýa, hany ýene dördüsi? Artyk ara düşdi. Beýle däl, Çerkez aga. Hany, ölen-ýiteniňizem bir sanaň. Ölen, suw ýatan adam dört boldy. Halnazar ýatyrylan suwlara gumalak taşlapdyr. Agtygymy öýersem gerek diýip öňünden gumalak oklapdyr. Ballynyň öňki suwunyň üstüne ýene bir gumalak towlapdyr. Iki sany gumalak bolsa syňrygynyň arasyndan geçip gidipdir. Ahyrynda işli suwuň jemi 140 bolup, daýhanyň käliň sakasyna bakan goşuny, azygyny göterip, ýatyrymlaýyn ugrady. Käliň sakasy obadan bir ýarym menzil bolany üçin gatnardan daşdy. Artyk alaşasyny Aşyryň kakasy Sähet golaga tabşyryp, azgyn daýhanlaryň eşeklerini ýükledi-de, içmegini egnine atyp, elkinçe gitdi. Artygyň özi öýlenmäni üçin, enesiniň ýeke jonnuk suwy bilen kanagatlanman, ýene bir suwy üçden birine ekerini alyp, Iki suwuň gazysyny gazdy. Halnazaryň hadasynyň kä ýerde gysgalyp, kä ýerde uzaýanyny Artyk derrew aňlady. Eýsem-de bolsa bu sapar düzeler, indiki sapar göneler hasap edip, iki-üç gezegini geçirdi. Artyk hoz ussanyň ýasan agyzly piliniň gulagyna münüp, her gezekde batmana çenli gum göterip, Adam boýundan ýokary zyňýardy. Her zyňanda bolsa boýun damarlary taýak ýaly somaldy, ýüzi dalak ýaly gögerdi. Çiginleri gandyz ýaly gatap, bütin agram biline düşdi. Şeýle-de bolsa, ol haýal etmän. Biriniň yzyndan ikinjisini zyňdy. Çygly gum togalagyny ýazman, dokma kesegi ýaly bolup, jarraýşyna yzly-yzyna patlap düşdi. Howanyň çytawandygyna garaman, tot-tozan ýüzünden gara der akdy. Sowsany köýneginiň eginlerinden, ýagyrnysyndan der çykyp, kendirik ýaly şorlatdy. Der gaçykly tozan bilen gatan köýnek sanaç ýaly şokurdady. Töwerekden gykylyk gopdy. Göter! Kim öň bolmaşak? Artykdan galma! Ana yzyňdan ýetdirdiň. Haýda göri. Artyk çägäni gutaryp, jaryň yraýşyna dazyrdap çykdy-da, eliniň aýasy bilen maňlaýynyň tozanyny derini süpürdi. Kirli mäjum der oň elinden syrygyp akdy. Ol göreşde ýeňen pälwan ýaly töweregine garanjaklady. Özi ýaly gutaryp barýanlary, alarladyp barýanlary, ýaňy ýarpylan çolpalary saýgardy. Ol, Berekella, gaýrat ediň diýip, yza galanlara hemaýat berenden soň, pilini egnine atdy-da, indiki çäk paýlanjak ýere bakan ýüzlendi. Töweregindäkiler bilen kim öň barmaşak diýip jedel ejen ýaly ýegdekläp gitdi. Ol ýabyň raýşynda aýaklaryny sallap oturyp, guşagyndan çykaran el ýaly küti ýer çöregini iýmäge durdy. Çörek adatdan daşary süýjäp, oň bogazyna degmän geçýän ýaly duýuldy. Emma hadasyny ölçäp, yzyny çäkledip gelýän mirap oň agzynyň tagamyny aldy. Mirap onuň çägine gelende, hadasynyň has uzanyny saýgardy-da, Mirap aga, dur entek! diýip, oň hadasyna ýapyşdy. Şu ýerini ýene bir gezek ölçe. Henize çenli garşysyndan çykylmadyk Halnazara Artygyň müňkürligi gaty ýokuş degdi. Ol öz adatyna görä, Artyga gazap bilen dazaryldy. Ony belki çalaýmakdanam çekinmez çekinmezdi, emma syrlarynyň açylmak howatyry, başgalaryň gopguny çykarmak ygtymaly ýadyna gelip, Ýeser oglan ekeniň diýip, sowuk ýylgyrdy. Ol gaýtalap ölçände Hadanyň bir ädim ýetmeýänini gördi. Eýsem-de bolsa, Halnazar şo sekundyň özünde sowalga tapyp, çapykça herreldi. Seň näme gözüň ýokmy? Bellik edişiň näteňet? Halnazaryň hadasy başga ýerlerde süýnüp gysgalsa-da, Artyga gezek gelende şondan soň oň hadasy uzamady. Emma çägiňi dikläp almansyň. Elindäňi artdyrmansyň. Araýşyň gumuny daşa zyňmansyň diýen ýaly dürli bahanalar agtarmaga çalyşdy. Şeýle-de bolsa Artyk oň duzagyna ilmedi. Artyk dagy bir gün irikindin kümelerine gaýtdylar. Gyşyň ilki awul günleridi. Günbatardan turan lemmer-lemmer gara bulutlar biri-birine sepleşip, howany garaňkyradýardy-da, çapgyn şemalyň ugruna bakan göç edip, bütin gögüň ýüzüni gaplap barýardy. Bir ýerden peýda bolan gargalar şo görnüşe höwes bilenmi ýa alada bilenmi öz dillerinde janykmak bilen gagyllaşýardylar. Artyk dagy guşaklykdan ýerdöle gazyp, üstüni çöp bilen basyran kümelerine girenden soň, ur-tut agşamlyk şaýyny tutmaga durdular. Olaryň goşdaşlaryndan birki gün mundan öňki çapyp goýan ýylgynlaryny, Aýryp taşlan töňňelerini getirmäge gitdi. Ýene biri ot ýakyp taňka oturtdy. Gazan atardy. Artyk gyrasy çeňkli, erňekli çanakda hamyr ýugurmaga oturdy. Ol köplenç meýdanda ulalyp öseni sebäpli, hamyr ýugurmak, çörek bişirmek oň üçin täze bir zat däldi. Onuň adatlanan elleri suw bilen uny sanly salamda mäjumlady-da, güýçli çalasyn ýumrugy hamyryň eýini ýetirdi. Ol ondan soň hamyry kendirik ýerine ýazan Çowda çäkmeniň üstüne agdardy. Pat-put kakyp, tegelek ýazdy. Her ýerini çöp bilen, käbir ýerini barmagy bilen dürtüşdirip, gyzan ojagyň oduny ikibaka serpişdirip, tegelek hamyryny takyrjak ýere taşlady. Oň üstünden süren gory byzyrdap, ýeňiljek tozan turuzdy. Artyk oň üstüne kömür gatyşykly közlerem üýşürdi. Içine ýumruk ýaly gowurma taşlanyp, suwdan doldurylan çopan gazanjygy lasyr-lasyr gaýnaýardy. Gara çanak doly gara çorbanyň daşyna dört adam bolup geçenlerinde, hälden bäri şytyrdap başlan jöwenek gara aýlanypdy. Yzly-yzyna torum nogulasy ýaly agza girýän çorba-çörek Artygyň bogazyndan aýratyn bir isleg, üýtgeşik bir lezzet bile geçýärdi. Oň gün boýy gazy gazyp gowşan göwresini kuwwata getirýärdi. Çiginleriniň, biliniň agyrsyny ýolup zyňana dönderýärdi. Hatda sepeleýän gardan-da howatyr etdirmeýärdi. Emma çorba Artyk dagy her gün ýetdirmän, günaşadan, käte bolsa üçaşadan bir gezek myhman bolýardy. Olar ertir gaza başlanlarynda gijeki gardan soň doňan ýeriň ýüzüni palta bilen, küdüň bile ýardylar. Käliň sakgaly bir aý gazylandan soň, oň işi gutaryp, her kim öz ýabynyň ugruny gazmaga aýlanyşdy. Artyk şondan soň elkin ýatmady. Gazy gazylýan ýer näçe uzak bolsa-da, minneti dor alaşadan çekdi. Şo ýyl olar boz meýdana çykyp, atgyranyň oýuny ekýärdiler. Olaryň öz ýaplarynyň gazysam bir aýa golaý çekipdi. Artyk gazy gazýarka, nobat on ýedi ýarym günden aýlanjak diýip, ony örän daş görýärdi. Emma Artygyň o çeňleýän çeňinden üýtgeşigräk boldy. Gazy gutaryp, keleme serkar paýlaşylanmaga duranda, suw ýamaşganyny sanalyşdy. Keleme diýmek, dört suw, serkar sekiz suw, serkar bir gije-gündiz suw nobaty. Arçyn suwlary, uly mirap suwlary, ýasawul suwlary, kiçi mirap suwlary, sudýa suwy, sakçy suwy, hoja suwy, molla suwy, mekdepde okaýanlaň suwlary, talyp suwy, öwlüýä suwy, ýene kimleň suwlary, umuman, işsiz suw 40 sekize bardy. Mirap ownuk-uşak harç üçin köpüň suwundan ýene bir ýarym serkar satdy. Iki aýlap gazy gazan daýhanyň 140 suwy 200-e göterilip, Ýer 25 serkara paýlandy. 25 günden aýlanjak nobata ekin çyzajak many ýokdy. Şoň üçin bükdürme edip, suwy on iki ýarym günden aýlamakçy bolundy. Artygyň şüdügärine aýlanyp, ýene on iki güne çydasa gerek diýýäni, suwuň dükdürme bolany üçindi. Dördünji baş. Artygyň şüdügärini basman, ony gaýga goýan suw gün-günden göterilip öwj aldy. Zarlary, noburlary agzy-burny bile doldurdy. Ýollary kesdi. Suw ekilen ýerleriň baryny suwardy. Hyrawa-da ýetdi. Hatda boz meýdanlara-da agyp gitdi. Suw şeýle joşany üçin üç ýyl mundan öňki edişi ýaly Garrybendi ýykyp, Jangutaranyň ugry bilen bütin suwy sowup gider howatyram ýok däldi. Şonuň üçin serkardan bir adam Garrybende ýygnandy. Düýe salgydy, sajyn salgydy çykdy. Sakçylyga birinji gezekde Artygyň şärigi gitdi. Artyk dagy dört şärik bolup, öz serkarlaryna 40 batman bugdaý bilen dört batman arpa ekipdiler. Olar ryýasyz gögeripdi. Emma on batmanyň ýeri, onda-da bir suwy ekerine bolany üçin Artygyň ýer tygyna ýama olardan azdy. Onuň geçen ýyldan galan bergisi-de bardy. Şonuň üçin ol ýylyň rejesine garap, gijrägem bolsa, köpüň ýerinden ýene birneme sürerin diýip oýlanýardy. Ýylyň rejesi başdanam ýaman däldi. Emma artykmaç tohum tapylmandy. Häzir suw binobat bolany, köne bugdaýlaryň ýyl aşsa bitlejegini bilenleri üçin baýlar geçen ýyldan galan köne bugdaýlaryny ynamdar adamlara karz dagy edip başladylar. Nowruz geçeli bäri iki hepde bolup, ak ekişiň wagty geçeňräp ýörenem bolsa, Artyk oňa garaman Halnazardan on batman bugdaý karz aldy-da, köpüň ýerinden Aşyr bilen bile şärikli ekmäge çykdy. Şo ýyl, aslynda goşa ekinçilik bolup, Her kim gurbunyň ýetdiginden tohum depdi. Baýlar, gurply adamlar ýene elli-altmyş batmanlap ekdiler. Artyk Aşyryň daýylaryndan diläp getiren boz agtasy bilen öz alaşasyny goşdy. Alaşa boýnuna küçen salnyp, boz agta ýanaşdyrylanda haýkyrdy, aýaklaryny peşedi. Emma agtadan gaýtawul bolmany, hatda hiç bir tüýüniňem gymyldamany, sarsmany, däneden doýan öküzçe ýaly sortduryp durany üçin derrew köşeşdi. Aşyr ýabylaryň başyny yzy ugrady. Artygyň tutýan azaly, gök otly boz meýdany iki ýanlygyna ýeňiljek agdaryp başlady. Hytyrdap gopýan çygly gyzgylt, owunjak kezekli boz ýer tohumlaryň üstüni ýeňiljek örtüp, selçeň çoganly düzüň içinden serhet çekip ugrady. Azalyň bileksesinden tutup, sazlap barýan Artyk ony öz ýanyndan garyplyk bilen ara çekilýän serhetdir. Özüne bakan eňňit etjek bagt üçin ýoldur diýip düşündi. Olar bellur pillä ýetip, Artygyň Gel diýmegine, Aşyryň jylawyny burmagyna mähetdel dor alaşa ümzügini ileri atyp, agtanyň boýnuny gaňyrdy-da, yzyna bakan öwrüldi. Artyk bilen Aşyr dor alaşa bilen boz agta dokma ýüwürdýän ýaly iki baka dynuwsyz gatnady. Artyk geljekdäki bol hasylyň höwesi bilen ýadandy-da, Köýneginiň daşyna der çykanynam duýmady. Ol öz ýanyndan bugdaý biter. Bu ýyl bergiden çykaryn. Kemsiz galnaryn. Eger Aýna-da meň göwnümden turaýsa? diýip oýlandy. Şo wagtda bolsa asmandaky saýran torgaýyň jüýp-jüýp, jüýp-jüýp sesi, Aýna seňki, sen Aýnaňky diýip tassyklaýan ýaly eşidildi-de, şatlygyny içine sygdyryp bilmän seslendi, Heý, janyňa döneýin doralaşa! Aşyr, çek bakaly! Artyk o gün ir bilen Aýna duşandy. Ony synlandy. Oň bilen uýala-gorka sözleşendi. Ahyrynda ogşaryn diýende, Aýnaň allançigdi tisgenendi. Şeýle-de bolsa oňa gaharlanman gaýta assyrynlyk bilen ýylgyrandy. Uzak wagtlap yzyndan garanyny gözüniň öňünden geçirdi. Birnäçe wagtlap özüni unutdy. Eliniň, aýagynyň yrym etmänine görä, Azalyň yzyna tirkelen ýaly, dabanlarynyň aşagy tigirli jansyz bir göwre ýaly bolup hereket etdi. Ol öz ýanyndan birdenkä Aýnany gujaklan ýaly, Aýna oslagsyz tisginende, üstünden suw guýlan ýaly syzdy. Ony Aşyryň, Artyk, kölegä seret. Günorta nädip ýör diýen sowaly özüne getirdi. Ol hereketini ýazman, kölegä göz gezdirdi-de, oň heniz gaty gönülmänini saýgaryp jogap berdi. Gaýrat et. Ýene bäş-üç gezek baryp geleli. Aradan kän salym geçmäkä, Artygyň birden aýdym aýdyp başlany Aşyryň gulagyna ildi. Ekin ekdim, harman aldym, jary baryn bilmedim. Çeşme gazdym, suwun içdim, laýy baryn bilmedim. Näzli ýaryň menden başga ýary baryn bilmedim. Suwsadym senden ýaňa, suwdan meni gandyr gözel. Aşyr Artygyň eli azally bolsa-da, göwni Aýnaň ýanyndadygyny aňlady. Oň ýabyň başyndaky torsaryşy, gaýgy etmezler diýende beren gyjalatyny ýadyna salyp, Artygy duzlasy, ondan aryny alasy geldi. Emma dostunyň keýpini pozmak islemän gaýta ony ýene götermäge çalyşdy. Sag bol, Artyk! Göter! Artyk öz gozgalaňyny bildirmezlige çalşyp, Nämäni götereýin? diýip sorady. Nämäni göterjekdiň? Aýnany göter! Dostlar gülşüp, goşlaryny çykaranlarynda, boz agta gök tilki bolup dor alaşanyň omzundan, gulaklarynyň ýeňsesinden, iki budunyň arasyndan ýaňyjak köpük görnüp başlady. Artyk süren ýerlerine göz gezdirdi. Agdarylan ýer ýalpyllaýan gün astynda ummasyz mähnet haly ýaly gyzaryp ýatyrdy. Artyk öz ýanyndan bir ýarym tanap bar bolsa gerek diýip çak urdy. Aşyr gaýnan taňkaň agzyna çaý atyp, bugdaý çöregi bilen iýmäge oturandan soň Artyga degesi geldi. Ol myssyk çöregi yzly-yzyna dişläp ýylgyrdy. Ýeri, Artyk? Aşyryň ýyljyraklaşanyndan, böwrüni diňşirgenişinden kinaýaly bir zat aýtjak bolýanyny aňan Artyk, dişlän çöregini gyssanmaç ýuwutdy-da, Aşyryň sözüni kesdi. Düşýän, düşýän. Nämä düşýärsiň? Garagulak düýä indi elim ýetäýse-de çaky bar diýip düşünýän. Artyk, Garagulak düýe diýmek bilen, ýylyň rejesi ýaman däl. Elimiz uzadan ýerimize ýetäýse gerek diýip, Aşyra düşündirdigi bolsa, öz ýanyndan, Aýna bilen müwessämiz birigäýse gerek diýip aýtdygydy. Emma Aýnany, gözel söýgüsini düýä deňemeginden birhili utanyçly ýaly, aýyply ýaly ýylgyrdy. Aşyram oňa düşündi-de, Artygyň egnine patda kakdy. Hernä şeýle bolsun. Harman haşa alanymyzdan soň şatlykly toý ederis. O nähili toý? Harman toýumy? Näme beýle gümansyradan bolýaň? Artyk bile Aýnaň toýy. Artyk Aýna bile duşany barada oňa gyzykly gürrüň berdi. Aşyr agzynyň nasyny dökmäge maý tapman, oň gürrüňine nebsewürlik bile gulak asdy. Artygyň umytly ýüzünde guwanç şöhlesi oýnady. Aşyr agzyny pakgyldadyp, Ýör onsoň! diýip, nasyny pürküp goýberdi. Gürrüň gyzykly ýerinde Aşyryň dişini jytylatmasy Artyga ýaramady. Hiý, şu içigaram atarlarmy? Özüň gör, göklän kürräni gör. Ýeri, gürrüň başlaýan sowjak bolmasa ýer onsoň? Onsoňmy? Onsoň owşaryn diýdim. Aşyr iki elini çarpyp arkan gaýyşdy. Bäşinji baş. Oba bu gün daň atandan jagyl-jugul gopgundan ördi. Halnazar agtygyny örýärdi. Ertir gelnaljy, atbaşy gideliň diýip bütin oba habar berlipdi. Oba gelinleri ýetişiksiz gara günde bir daş çykýardylar, bir iç girýärdiler. Iş geýimlerini çykaryp toý esbabyny geýýärdiler. Kimler geýere abraýly geýim ýa-da dakynar oňly şaý tapman, ol öýden ol öýe, ilerki hatardan gaýraky hatara bakan hasanaklaşýardylar. Gelnaljy gitmejeklerden amanat geýim, şaý dileýärdiler. Kimler goltuklaryny ýumurlap, Kimler uly-uly şaýlaryny şaňňyrdadyp, guwançly ýörişde dazyrdaşýardylar, kimler eline zady ilmän, gidişdäki ädimlerini ýalňyp, gaýgyly bir görnüşde ýüzlerini aşak salyp gelýärdiler. Ýigitlerem şo ýagdaýdady. Obada hal-ýagdaý örän agyrdy. Şatlykly, guwançly günler selçeň uçraýardy. Çendan şonuň ýaly toý-baýramda bir söý bilen göwün açmasa, daýhanyň başga göwnüni açýan zat ýokdy. Şo toý özüniňki bolman, kesekiňkem bolsa, bir söý bilen şoňa goşulasy, kesekiniň şatlygyndan bir azajyk özüne lezzet alasy gelýärdi. Emma olam hemme adama miýesser gelmeýärdi. Garybyň geýnere dakynara zady ýokdy. Ýyrtyk geýim bilen kim toýdan lezzet tapardy, haýsy baý eleşan adamyny öz toýuna goşardy. Düýeleň howutlaryna halyklar gerilýärdi. Haly geregeler daňylýardy, düýebaşlyklar bilen bezelýärdi. Çyplak eýerlenen ulaglaryň guýruklary omrakoý düwlüp, uýanlary gaňtarylyp goýulýardy. Obaň arasynda göçgünli ses ýaňlanýardy, Tizräk bol! Düýäni çek! Ýygnan how! Mama iňňeden çykma ýüpek sowsanyň üstünde maldaý çabyt geýip, garagülli guşagy bilen biline urandy. Maşadyň ýaşyl keten öýmesini daňyp, gyrasy bejerilen gyzyl kürtäni başyna atdy. Ýylmanan dörtgoşma bilezigi etlek bileklerine dakynyp, kümüşli heýkeli ýanyna dakyndy. Özüniň ýaşyna garaman, Marynyň kerpiç-kerpiç şelpeli ildirgijini hem maňlaýyna dakyndy. Onuň barmaklaryndaky kökenli ýüzükleri, ylaýta-da gysga köýneginiň aşagyndan görnüp duran bir sere bejerilen balagagysy, onda bir ýetmeziň baryny, özüni ýaňy gaýtarylyp gelen gelin hasabynda görkezjek bolýan kelpeňligi habar berýärdi. Onuň etlek maňlaýyna dökülýän ildirgijiň, eşek boýnuna dakylan dogabag ýaly gelişmeýänini öz eneligini synlan Aýna-da syzdy. Onuň küti barmaklaryndaky ýasy gaşly ýüzükleri görende bolsa, Aýnaň böwri müňküldedi. Düýäniň howdunyň iki ýana gyzyl halyk gerlip, palasdan edilen ýüregiň üstüne çykjak bolanda, Meret mamanyň elinden çekdi. Aýna bir ýandan oňa gop berdi. Agyr göwreli mama haşlap zordan mündi. Emma ýüregiň içine sygman ýorgany ikibaka zyňyşdyrdy. Ýürek edişiň näteňet, diýip, Merede igendi. Meret oňa jogap gaýtarman, iki eline her ýanyndan bir ýüp berdi-de, Ýapyş diýdi. Düýe ardyny ýokary galdyranda, mamanyň ýüzi boz-ýaz bolup, Ýa, Alla! diýip, arkan gaýyşdy. Düýe öňüni galdyranda bolsa, mama tas arkan togalanypdy. Aýna ony görende, eneliginiň halyny gaýgyryp, ýüregi tarsyldady. Onuň ynjalanyny görenden soň bolsa, Şu bolşuňa gelnaljy gitmek nämäňe gerek diýip oýlandy. Aýna ejesini ugratmak, ýene kimdiri görmek niýeti bilen düýäň başyny yza ugrady. Artyk hiç kimden atyna şaý özüne esbap dilemedi. Ol ýakasy bejerilen çäkýaka köýneginiň üstünden inçe çäkmenini geýip, çäkmen üstünden onçakly gelişmese-de sütük guşak guşandy. Ondan soň at gulagyny has görnükli daňdy-da, märekäň üýşen ýerine, Halnazaryň gapysyna bardy. Töweregine göz gezdirdi. Bally egnine goşa gyrmyzy don, aýagyna ýalpyllawuk gara ädik, başyna gara silkme telpek geýip, biline kümüş-gyzyl gynly pyçak gysdyrypdyr-da, döwme goşany heýkelleýin başaşak ildiripdir. Ol köýnekçäň gotazlary sagrysyndan dökülip duran melewşe bäzbendi goşa ýumruk ýaly ini dört barmak göwüsbent dakypdyr. Kerpiç-kerpiç dogabaglar atyň tä gulagyna çenli şaýlapdyr. Gapyda duran erkegiň howdunyň iki ýanynda ýaşyl begresden halyk gerlip, üstünden asmalyk asylypdyr. Düýäniň egri boýnunda bolsa depesi gupbaly düýebaşlyk gerlipdir. Hurmaýy gyzyl erkek kimedir etagat edýän ýaly ýaýdana-ýaýdana emaý bile çökdi. Şo wagt Agöýüň eňsini ýokary serpip, Orta boýly bir gelin çykdy. O gyzyl çogdy. Egninde keteni köýnek, üstünden çaprazly çabyt, başynda keteni gyňaç üstünden çyrpy. Ol uly börügindäki on sim alyndaňynyň üstünden ýaşyl öýme aýlapdyr-da, şelpeli ildirgiç ildiripdir. Onuň boýnunda goşa towuk, ondan asylyp duran gursakça, gyzylly apbasylaryň aşak eteginde gönjük, Iki ýan gapdalynda tumar, gollarynda bäş goşma bilezik, barmaklarynda hatyra ýüzükdi. Ýaňy çabrap galan günüň şöhlesi şo gelniň şaýlaryna düşüp, bütin töwerege gaýtawully şöhle ýaýratdy. Şo gelinde toý höwesi, şagalaň şatlygy görünýän ýalydy. Emma şo wagt mamaň düýesini idip gelen Aýna şo gelne siňe seredip, oň ganynyň gaçykdygyny, reňkiniň öçükdigini, ýaňaklarynyň pakgarýanyny, balkyldaýan gözleriniň şöhlesiz görünýänini, asyl şo gelinde beýik agramlygyň baryny syzdy. Üsti ýüpek ýorganly. Haly düşekçäň üstüne dyrmaşyp münende bolsa, şo gelniň ysgynsyz ühe-ühe, ühe-ühe üsgürýänini eşitdi. Şo wagt at üstüne atlanan Ballyň şo gelne, Häý, doňuz! Hemişe asgynjaňdyr diýen sögünjini eşidende bolsa, Aýna, şo gelniň derdiniň başy şo myrdar ses bolsa gerek diýip oýlandy. Hakykatdan-da, şo sesi eşiden gelniň maňlaýy biraz çytylyp, gözleri buldurap göründi. Onuň naýynjar sypatyny gören Aýna şo gelniň, Meň derdimiň başy sen dälmi? Näme bolsa jähennem, seň sesiňden basymrak dynsamdym diýen pikirdedigine düşündi. Aýna gelnaljara göz gezdirende, bir ýyldyr-arsyz, ýönekeý sowsany köýnek, çaprazsyz çabyt bilen oturan gelnaljylary-da gördi. Ol öz ýanyndan, Şeýle geýimiňiz bilen gelnaljyda näme işiňiz bar diýip oýlandy. Nähili ýagdaýda gitseler-de, köplüge, şaňalaga goşulmagyň olara aýratyn bir şatlyk hem dynç berýänine Aýna düşünmedi. Dyzlary düňmeli, boýunlary zowwar jaňly, düňkli, 25 çenli erkek bir-biriniň yzyna tirkelip, obaň içini ýaňlandyryp ugrady. Aýna gelnaljy ugran wagtynda atbaşylara göz gezdirdi. Olaň arasynda daýhan geýminde, gyrma ýabyly, Baýtally ýigitlere gözi ildi. Şaýly ýorgaly, gyzyl çog geýnenlerem oň görejine kaklyşdy. Emma onuň gözi olaň hiç haýsyna daýanman, ýyldyrym ýaly gyssanmaç gezerkä, iň soňunda Artykda baryp daýandy. Ýeňsesini tüňňerdip aýaklary bilen ýer peşeýän dor alaşanyň üstündäki sada geýnen, açyk ýüzli bir ýigit onuň göwnüne üýtgeşik bir adam bolup göründi. Ol oňa gözi düşende, öz endamynda bir hili gowşaklyk ýaly, sandyrama ýaly bir zat syzdy. Ýüregi bir hili eräp akyp barýan ýaly bolup, oňa gaýtalap esedesi, esedende bolsa, ondan bir hili sussy basylýan ýaly, oň görejinden gizlenesi gelýän ýaly duýdy. Onuň at üstünde ykjam oturyşy, asyl onuň her bir gymyldysy, göýä diýersiň dartyjy bir magnit ýaly, aýnany özüne bakan çekip, ilerledip barýana döndi. Atlylar at gulaklaryny galgadyşyp, dabyrdaşyp ugranlarynda bolsa, şo magnit onuň ýüregini sogrup alyp giden ýaly, boş göwre bolup galan ýaly düşündi. Aýna özüne gelende bolsa, Wah, gelnaljy bilen menem gidip bilýän bolsam bolmaýamy? Baryp gelýänçäk ýol boýy synlardym, mährinden ganardym diýip oýlandy. Artyk bolsa, Aýna-da gaýtarma bolsa, Gelnaljy giderdi diýip, süýji oýuny gutarman atynyň başyny yzyna bakan öwürdi. Öýlerine ýetip ejesine bir zat tabşyran kişi boldy-da, atbaşyň yzyndan at goýdy. Atbaşy obanyň çetinden baranda, tark-turk tüpeň atyp başlady. Öňünden taýynlanyp duran ýaş-ýeleňler atbaşylaryň üstüne doly ýaly kesek ýagdyrdy. Biriniň taýak zyňmaga taýynlanýanyny gören Artyk ýapyryldy. Gazyrdap gelýän taýak oň üstünden wazyrdap geçdi-de, beýlesinden barýan Balla patylap degdi. Ony tasdan atdan agdarypdy. Bally atynyň başyny gazap bile öwürdi-de, goşasynyň iki gözünem şol oglana baka boşatdy. Tüfegiň agzyndan çykan pagtabent ýalny uzaga gitmän ýaýrady. Ýumruk ýaly toýun kesek atbaşylardan biriniň maňlaýyny pakgartdy. Bir oglana at toýnagy kaklyşyp, ony honda zyňyp goýberdi. Onýança ýaşulular, Häý, siziň gara bir! diýip ara düşdüler. Gelnaljylary ýyrtmaga höwes edýän gelin-gyzlar köpden bäri olaň gelmegine garaşýardylar. Gelnaljylary synlamak bahanasy bilen gapynyň iki ýan gapdalynda heşerlenişýärdiler. Geýimlerini ykjam tutup, ýyrtdyrmazlyga çalyşýan gelnaljylary atbaşçylar gallap getirdiler. Emma öýe girip başlanlaryndan, iki ýanlaýyn eller uzap ugrady. Ýeserräk aýallar ele ilmän geçdi. Käbirini ýyrtdylar. Mamanyň kürtesine ýapyşan el sypdyrman, onuň başbogsuny arkan alyp gaýtdy. Kellesi ýalaňaçlanan mama hum ýaly gyzaryp, Heý, myrtar tulalar! diýip gygyrdy-da, böwrüne ýapyşdy. Şo wagtda böwrüne ýapyşan el onuň gyňajyny parran jyrladyp goýberdi. Mama, Heý, ylahym, eliňi okuma çyksyn! diýen gargyş bilen içerik kürsäp urdy. Atbaşylary uzak saklaman, Taýyn bolup duran nahary guýdular-da, tabak çekdiler. Gyzlaýyň gapysyna idilip gelen, kellesini al-asmana tutýan gök erkek töwereginde gaýmalaşýanlara, gyýkbaklara otlukly gözlerini tegeläp ýalt-ýult garady. Onýança, Hyh, çök diýip, owsaryna ýapyşan el oň başyny aşak egdi. Gök erkegiň mähnetligine seredeňde, Kellesini silkip ýokary galdyrsa, başyndan ýapyşan eli göwresi bilen bile dik asmana zyňarlyk gudrat göründi. Şeýle-de bolsa, ol eýesiniň garşysyna gitmän egri boýnuny göneltdi-de, uly göwresine gelişmeýän beýik bir ussalyk bilen paşmaklaryny egdi. Tagaşyksyz dyzlaryny ileri-ileri süýşürip, döşüni ýere berip oturdy. Emma içeriden palasa dolanyp çykarylan zady görende, gara gulaklary keýerdip, tabyrdap galmakçy boldy. Dyzlaryny gaýtalap baglanan owsar bagy oňa dikelmäge mümkinçilik bermäni üçin, galdyran syrtyny ýere goýup, yňranjyrap oturdy. Palas iki bakan serpilende, güberçegi açylan kömelek ýaly bir gyzyň iki eli bilen ýüzüni tutup, ýapyrylyp oturany Artygyň gözüne ildi. Onuň gaýtawulsyz naýynjar görnüşi bir garaşda Artygyň ýüzüne ýigrenjilik alamatyny emele getirse, Aýnanam şonuň ýaly edip öýden çykaryljagy ýadyna düşende oslagsyz bir şatlyk bilen, Baýyň donuny bäri al! diýip sesleneninem duýman galdy. Halnazaryň göwşüllän ýüpek dony gyzyň başyna büreldi. Emma gyz göterilip, baýyň kiçi gelniniň syrtyna mündürilýänçä, ýüpegiň berkligine garaman don sal-sal ýyrtyldy. Atbaşlara gaýdanlarynda-da, ýene ýyrtmak, ýene kezeklemek bilen ugratdylar. Artyk şo garşylygyň sebäbine düşünmän uzak oýlanandan soň, Belkem, ýa diýlen gelin almaga gelýänlere, ýa diýle, tanalmaýan ýere gyz çykarýanlara garşy bolan çäredir diýen netijä geldi. Atbaşlara gaýdyşda, Gennarjyň kä yzyna galyp, kä öňüne geçip, ikibir, üçbir kä yza, kä öňe bakan at goýdular. Kelpeňräk ýigitler gelinlere gyzygyp mesirgediler-de, düýeleriň ürkýänlerine, tapyrdaşýanlaryna seretmediler. Düýe başyny çekýäniň, iki ýanlaýyn pyýadalap barýanlaryň gykylyklaryna-da garaman, ýigitler däliremeklerini dowam etdirdiler. Öňden uly bir ala gelende, yza galan atlylar topary at goýdular. Özlerine akyllary ýetýänler, düýelere golaýlanlarynda atlarynyň başlaryny çekdiler. Emma birnäçeleri hiç bir zady saýgarman, atlaryny gamçylamak bile güpürdi turuzdylar. Düýeler keýerjekleşdi, eýläk-beýläk selpeşdi. Şo barmana bir ýaby boýnap hatara düýäň arasyny urdy. Düýeler tapyr durdy. Eý-wah eden ses heniz hiç ýere ýaýramaka, iki sany aýal al-asmandan galgap gaýtdy. Dumly-duşdan topulyp görseler, şu aýallaň biri Mama bolup çykdy. Artyk onuň seleňläp gaýdyşyny görende, ýarylar ýa-da çym-pytrak bolar diýip oýlanypdy. Emma onuň göwnüne gelmedik geň bir zat bolup çykdy. Ýönekeý ýatanda, sagatlarça galyp bilmeýän Mama, ýüz-gözüni tozana bulap, saçyny hüžžerdip, sanly sekunt içinde hasanaklap galdy. Gorkuly gözleri bilen töweregine garanjaklady. Hataryň arasyna ýabysyny urduranyň kimdigini bilmedi. Heý, ylahym! Çaňňalakly ýabyň jüre getirsin! Ölsün! Hernä eýgilik garasyny görmäsiň-dä, heý, haramzada! diýip gargyndy. Artyk oň börgüni galdyryp, halyny-ahwalyny soranda, oň hiç ýerine şikes düşmän, diňe tirseginiň birazajyk sypjyrlanyny, gapyrgasynyň ýüzündäki ýagly etden çüý ýaly bir zadyň çala gyýyp geçenini aňlady. O-da bolsa, gyz çykarylan ýerden ogurlap gaýdan ala käsesi goltugynda döwlüpdir-de, şonuň bir gyýçagynyň ýyrtan ýeri bolup çykdy. Emma ikinji gelniň daşyna üýşenler wagty bilen dagamady. Artyk onuň ýanyna baryp görse, hälki şaýly gelin, Ballynyň gelni iňläp ýatyrdy. Onuň gansyz reňki gögerip, gözleri mäzleşipdir-de, agzyndan ganly gyllyk akýardy. Onuň niresiniň döwleni, haýsy ýerine zyýan ýetenini saýgaryp bilýän ýokdy. Onuň özünden-de ses çykmaýardy. Onuň yraýylaşýan ýaly, çala gymyldaýan dodaklaryna gözi gelende, Bally ony biraz gaýgyrjak ýaly bolup gynançly göz bilen aşak eglende, oň başyny göterip dyzynyň üstüne aljak ýaly göründi. Emma gelin elini çala gymyldadan-da bolsa, Bally gazaply gözlerini alardyp, Şunça aýalyň içinde biri ýykylanok. Eliňde çagaň ýok. Ýeke gara başyňy oňaryp bilmeseň, kör bol diýip, arkan serpdi. Töwerekdäkiler bir hili bolup, Ballyň bolşuna ýigrenji göz bile garadylar. Artyk saklanyp bilmän, Balla igendi. Helepus, Bally, seň ynsabyňa näme boldy-aýt? Ýüregiň daşdanmydy? Bir biçäre demini sanap ýatyr. Sen oňa hemaýat etmeli, halyny soramaly. Halyňda gaýta bu biçäräň demligine ýapyşýarsyň. Seň şu naýynsaplygyň ynsan gylygy däl. Bally Artyga bakan gözüni alardyp, O seň işiň däl! Diýip atyna atlandy. Şo wagtda Halnazaryň özi ýetişip, ýuwaş bir erkegiň birine giň ýürek etdirdi-de, gelni şoň üstünde ýatyryp, ýykylmaz ýaly mäkäm daňdylar. Gelniň ölüm öňündäki halyna atbaşylar biraz tukatlansa-da, baýlaň özleri onça ony myzaýyk etmäni üçin, ýene şowhun başlandy. Halnazar, Öň baragyň bir semiz toklasy bilen bir tümen puly bar diýip, jar çekdirdi. Artyk öň baraga goýbermek üçin alaşasyny iki günden bäri seýisläp taýynlap gelýärdi. Baýlar atlylaryna dözmän, öň baraga goýbermejekleri üçin özünden başga baýrak aljak adam bardyr diýip oýlanmaýardy. Bu hakykatdan-da şeýledi. Ýazyň möwsüminde toklynyň şirin eti, tümeniň jyňňyrdysy onuň gulagyna ýakymly eşidilýärdi. Öň baraga taýynlanýan ýabylara, baýtallara gözi düşende, Baý aga, baýragy bäri al diýesi geldi. Emma şo sagatda gelniň naýynjar görnüşi gözüniň öňüne gelende, iňňildisi gulagyna eşidilende, pagyş-par eredi. Bir bende ölüm öňünde demini sanap ýatyr. Men baýraga gyzygýan diýip, özüne igendi-de, öňki pikirinden dänip atynyň başyny gowşatdy. Ýeri-how, Artyk, sen nämä dursuň diýen ses çykdy. Artyk oňa jogap gaýtardy. Siz gidiberiň, men öň maraga goýberjek däl. Agzyryn çeýnäp duran alaşa syn eden Halnazar, Näme üçin? diýip sorady. Artyk başga bahana tapman, Alaşama dözemok. Akmak bolma! Meň aňlyşyma görä, baýrak seňki sür! Halnazaryň töwellasy Artyga täsir etmedi. Öň barak gelýä. Ana biri öňe düşdi. Be, o kimkä? Baý, oň jaýtarylyp gaçaýşyny. O başgalaryna ýetdir ýaly däl-how. Şo gykylyklar Aýnaň gulagyna ilip, öz ýanyndan hökman Artykdyr diýip tassyklady-da, haýdan-haý daş çykyp, öň maraga göz gezdirdi. Onýança boýny uzyn gyr baýtalyň gysga guýrugyny şowladyp geçenine gözi ildi. Oň yzyndaka, ondan soňky gelýänlere göz gezdirdi, emma Artygy görmedi. Ol köpden bäri demini alman seredeni üçin uludan haşlady-da oýa çümdi. Hany Artyk? Ýa ol öň maraga goýbermedimikä? Ýok, beýle däldir. Bu hemişe iliň baýragyny alyp gelýärdi ahyry. Oňa näme bolduka? Aty ýykylyp, maýyp-müjrüp boldumyka? Ýa oň özi? Aýna şo agyr pikirleri ýüregine sygdyryp bilmän hamsykdy. Çygly gözlerini petirdip seretdi. Şo wagt ýanyndan ylgap geçip barýan gyzlaryň birine, Bar, jigi, sora, ejem dagy ýykylman-sürüşmän gelýämikäler diýip ýalbardy. Aýnaň eneligi gaýgysy bolman, şo sorag bilen ol Artykdan habar bilmekçidi. Emma hiç zadyň manysyna düşünmedik gyzjagaz, Äýjik, özüň soraý diýip, goljagazyny galgatdy-da, keýik owlagy ýaly bökjekläp gitdi. Ýalbaryp-ýakaryp iberer ýaly, Aýnaň ýanynda häzir öz jigisi Sona-da ýokdy. Ol içerik girdi, daş çykdy. Ýüregi hiç ýerde karar bermän tümmegiň üstüne çykyp seretdi. Soňky gelýän toparlaryň içinde dor alaşanyň keýerjekläp gelýänini saýgardy-da, jany aram tapdy. Artyk atyndan düşüp, ony gezdirmek üçin oglan mündürip goýberende, jarçyň sesi ýaňlandy. Halnazar baý, gözüň aýdyň-la, how! Şo ses Artyga bir hili geň eşidildi. Ol öz ýanyndan Öýlenýän ýumruk ýaly oglan. O toý haýsy, gelin haýsy? Hiç zadyň manysyny bilmese nähili gözaýdyň bolsun diýip düşündi. Öýerlýän oglan hakykatdan-da on iki ýaşynda bolup, gelniň, söýgiň heniz ysynam alman, umumy şagalaňa gyzykmak bilen atbaşdan gelen ýabylary gezdirip ýördi. Aýna Bu ýola ýygyrlak gelin görmäge gelende, Halnazaryň uly oglunyň öýüne üstünden pişme seçilýän gelin getirilip salnanyny görse, ortanjy oglunyň öýüne ortanjy gelnini göterip getirenlerini gördi. Ol oňa aň-taň bolup, töweregine garady. Halnazaryň aýaly Sadapbaý iki eginden dem alýan ortanjy gelnini görende, Waý, nalaç edeýin diýip içini çekdi. Ýüzi ajymtyk gamaşdy. Emma beýlesine aýlananda, Üstünde pişme seçilýän gelne göz düşende gaşlary ýazyldy-da, ýüzüne ýagty şöhle çaýylyp gitdi. Aýna onuň minutlyk gaýgysyny dowamly şatlykly görenden soň, Sadabyň, Ballyň gelni barybir öljek. Boljak iş tizräk bolup gutaraýsa kem däl. Ballynyň jany sag bolsa, gelin gaýgysy ýok diýen pikirdedigine düşündi. Keselli, ýaraly gelniň jan howpuny täze gelne bolan höwes basdy-da, umumy şatlygy, toý gyzgalaňyny gowşatmady. Bir öýden şo gelniň Waý, ölýän diýen iňňildisi çyksa, Beýleki öýden bagşynyň aýdymy-da oňa goşup, Jan, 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 jan diýen şatlykly owazlar ýaňlandy. Halnazaryň öz öýüne giren Mämmetweli hojany, epeý ýaşululary gören Artyk ýigitli öýe bardy. Şo wagtda gapydan gelen pyýada kazylar arap gatyşykly, düşüniksiz dilde sarnap başladylar. O sopy we sapy, Hazraty ymam Ebu Hanypyýa Köwpi rahmetullahi aleýhiniň mezhebi berlen. Nika wekilçiligiňizi kimge berdiňiz? Uly adam hökmünde ýüz tutulýan 12 ýaşly sary maňyz çaga hiç bir zadyň manysyna düşünmän, gorkuly gözleri bilen bakjaklap seretdi. Pyýada kazylar öz dogalaryny gaýtalap sananlaryndan soň, ýanynda oturan ýigitleriň ýörite agzyna salyp bermeklerine görä, o näzijek sesi bilen, Mele baýa! diýip jogap gaýtardy. Aradan salym geçmäkä, pyýada kazynyň sesi goňşy öýden eşidildi. Sakgaljygyny sypap, çöküne düşen Mämmetweli hoja, märekede oturan nika wekillerinden türkmen dilinde söz läp razylyk alandan soň, arap dilinde hutba başlady. Elhemdülillah, elhemdülillah illezi jahanakillahi fyzalan beýnellahi wel haram, fenkehu ma tabalekum mani nissai mesna we sülasa we rubag. Mämmetgül agzyny burun towlap, bogazyny giň açyp, kyragat bile okady. Onuň pygamberden rowaýat getirip, her kim öz tabyna görä iki-üç-dörde çenli aýal almak dogry diýen manysyny töwerekdäki diň salyp oturanlardan birem düşünmedi. Hojam dogasynyň soňunda, Wakyrra bi enzille münzillin, mübäreken we ente haýr müzillin diýen arapça sözler bilen goluny ýokaryk göterdi. Nika okalyp başlanaly bäri öýüň artbagşyna geçip, bagçynyň bagyny kesýän synny jygyldysy-da şobada dyndy. Diýmeli Halnazaryň 12 ýaşly agtygyny arwahjyn baglap bilmedi. Hakykatda-da, ýumruk ýaly çaganyň entekler bagdan açylmajagyna synnyçy aýalam düşünmedi. Ortadaky tabagyň ýüzüne ýazylan ujy düwünçekli, ak gülli ýaglygy pyýada kadrlar paýlaşandan soň, her kime owurt-owurtdan nika suwy paýlandy. Geýiň-öýüň içini oňly ýagtyldyp bilmeýän onluk çyraň ölügsi ýagtysyna ýüzi gülümsireýän Halnazar baý kisesinden çykaran puluny hojamyň sag eline jyňňyrdadyp goýdy-da, Ylahym hemişe toý bolsun diýip begenjini ýüzüne çykardy. Bolar işşallam, ämin! diýip, Mämmetweli elini ýüzüne syldy. Ballynyň gelni getirilende-de, şoň ýaly şatlanan Halnazar häzir onuň, Waý ölýän diýen sesini eşitmedi, has dogrusy, eşitmezlige saldy. Dogrusy, Halnazar onuň barasynda, gelin düýeden ýykylanda-da ýolda gelýärkä, biraz oýlanypdy. Gelniň barmaklarynyň çekeleşikli sandyraýandygyna, eti gaçan ak bileginiň gansyz damarlarynyň Garlagyşýanyna, ýaňaklary içine giden solgun ýüzüniň gögerýänine, gowuşgynsyz ýuka dodaklaryň tisginjireýänine, pakgaryn diliniň diýjek bolýan zadyna öwrülmeýänine, deminiň düzgünsiz gelip gidýänine, mäzleşen gözleriniň umytsyz garaýanyna gözi düşende, ondan tamasyny üzüpdi. Elbetde, gelniň agyr haly oňa täsir etmän durmandy. Ylaýta-da, söýgüli gudasynyň gyzy bolany. Olaryň agyr gaýgyda galjaklaryny bileni üçin, ýüregi biraz awapdy. Eýsem-de bolsa onuň köpden bäri işe ýaramaýanyny, bary bir adam bolmajagyny aňlany üçin, näme-de bolsa ondan tizräk dynanyny kem görmeýärdi. Emma wagtyň bimahallygyny, toýuna şikes berýänini uzak wagt oýlandan soň, ol şindi amanadyny tabşyryp baranok-la. Duýmazlyga salaýyn, goý, toýa päsgel bermesin. Toýy toý ýaly geçireýin diýen karara gelipdi. Gelniň häzirki zaryny eşitmezligi, saz-söhbetiň guralmagam şoň üçindi. Süýjülik suwy ýigitli öýe-de ýetenden soň, Artyk dagy ýigidi gelinli öýe göterip bardylar. Ýeňňesi ýigit bilen gelniň elini alyşdyryp, oňa nesihat berdi, Ak-gök geýdirme, arpa çörek iýdirme, ýakymsyz söz diýdirme, gaharjaňa degdirme. Bar, gazygynda garrasyn. Ýeňňesi nesihat berýän wagtynda oglan gykylyk etdi. Wäkle gelneje! Goýbersen elimi, wäk, wäg-eý! Ondan soň şol oglanyň eline gamçy berildi. Çaga synçylary saýgylamak, olary kowmak diýen zada düşünmän gamçyny bir ýana taşlady-da, gapa baka topuldy. Ol özüni tussag hasabynda bilip märekeden sypyp bilse, öýden çykyp bilse başga armany ýokdy. Emma onuň niýeti ýüze çykmady. Gapydakylar ony goýbermän yzyna doladylar. Oglan nätjegini bilmän, ýüregine howsala düşüp, gözlerini mölertdi-de, zörledip başlady. Waý, eje jan-eý! Artyk oňa güljegini, aglajagyny bilmän, Ädik çykartmakdan, guşak çözdürmekden geçip, bir baş ýüzükçileň ýanyna bardy. Açyk meýdanda çäk ýakalaryny arkan serpip, agyllaýyn oturan adamlaň arasynda Çerkez bilen Pökgi bala aýak üstünde çommalyp hereket edýärdiler. Olaň biriniň elindäki tüsseläp ýanýan galaýy çyra dym-dyrs oturan adamlaň bogazyny ölügsi ýagtyldýardy. Algyr gözleri bilen açyk bokurdaklara syn salýan Çerkez oturanlaň bir ujundan egnine kakdy. Puç! Senem puç! Arrygyňy gynama, senem puç! Pökgi bala her gezekde oň eline ýapyşdy. Gykylyk etdi. Dursana, how! Sen nädäýsiň? Iň soňunda olardan üç sanysyny galdyryp, şol üçüsiniň bokurdagyna taýly gezek seretdiler. Olaň biriniň emenjek çukuryndaky damarlaň nyzamsyz galyp ýatýanyny saýgaryldy. Pökgi bala, Ýüzük hökman şundadyr. Şuny ahmal tutmaly däl! diýip pugtalady. Çerkez oň düzgünsiz gymyldaýan damarynyň hili damardygyny saýgardy. Han ogul, sen her hili aldasaňam, meni aldap bilmersiň. Tur, senem puç! Pökgi bala, Haý-haý, dur! diýip gykylygyndan galdy. Emma ol oglundan ýüzük çykmany görenden soň, özüni lampa ýere goýberdi. Galan ikisiniň biri ýüzi ýygyrtlaşan köse bolup, hiç bir damaryny gymyldatman, soky ýaly somalyp otyrdy. Beýlekisi gotraky, garaýagyz ýaş ýigit bolup, onuň damary haýsy, damar däl ýeri haýsy, gymyldaýan ýeri haýsy, gymyldamaýan ýeri haýsy hiç zat saýgarar ýaly däldi. Şeýle-de bolsa, Çerkeziň kirpigini gyrpman, demini sanaman, dikarynlaýan algyr gözleri şonda bir azajyk gozgalaň baryny saýgardy. Emma şojagaz gozgalaň, oň goltugyndaky ýüzükdenmi ýa ýüzükçini çaşdyrmak üçin edýän hilesindenmi ony seljerer ýaly däldi. Eýsem-de bolsa Çerkez, Häý, ýüzüg-ä, sen çykaraýsaň gerek diýip oýlandy. Ol şo oýuny ýüze çykaryp, Sen, han ogul, näçe sarsmazlyk etseň-de, ýüzügi men senden alaryn diýip, oňa biraz sarsgyn berdi. Soky ýaly Kösä gaýtalap seredende bolsa, ony gorkuzdy. Sen Köse, özüňi nähili horlaýarsyň? Senden ýüzük çykmaz, puşlaýynmy? Köse bir oturyşyny, bir bolşuny üýtgetmän jogap gaýtardy. Meni puşlasaň, edil agzyňa zäk atyran ýaly edäýerin. Ynha, puşladym, diýip, Çerkez elini galdyrdy. Pökgi bala gara jyny bilen gykylyk etdi. Ýok, ýok, gök Çerkez ýok, daýan, sen ýalňyşýaň, ýüzük kösededir. Ýok, beýle däl, meň çakym çak bolsa ýüzük goturyňkydadyr. Sen kösäni tanaňok, ol edil gara ýer ýaly ahyry. Köse köseligini edýär. Emma bu oglanda näme-de bolsa bir garagopluk bar. Ana gör, ýüzük şundan çykar. Ýok, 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 şundan çyksa, meň ýüzükçi bolmadygym, diýip, Pökgi bala biraz sagynjak ýaly etdi-de, elini galdyrdy. Çerkez, Dur entek, diýip, oň eline ýapyşdy. Emma gyzma Pökgi oňa garaman, Äý, Köse, ber ýüzügi! diýip gygyrdy. Köseden ýüzük çykman, Gotur-okyň çakgyly eli ýokarda galganda, Ura! diýen ses ýaňlandy. Gopgun ýatyşyp, beýleki topar ýüzügi salyp başlanda, Iň ölýän diýen naýynjar ses Artyk oturtmady. O ýerinden turup ugranda, dury asmanyň ýyldyzlary aýratyn şöhle ile patyraşýardy. Howada syzylar-syzylmaz çalaja öwüsgin bardy. Halnazaryň hataryndan başga ýerdäki öýleň yşygy esasan sönüpdi. Artyk Halnazaryň hatarynyň arasyndan geçmekçi bolanda, tutuly öýüň gapdalynda bir-birine gysylyşyp, ýapyrylyşyp ýatan adamlaryň arasynda Aşyr saýgardy. Olaryň ýanyna baryp pyşyrdady. Ýeri, Aşyr, nämä ýapyrylyp ýatyrsyň? Aşyram oňa pyşyrdy bilen jogap gaýtardy. Diň salýan. Päheý senem, işiňi tükedipsiň-ow. Ýumruk ýaly çagaňam bir diňi bormy? Ýok, Artyk beýle däl. Örän hezil. Gelin-ha, gulak as. Artyk gulagyny öýe ýaplanda, pyşyrdy garyşykly gürrüň eşitdi. Hany bärräjik ýatsana. Äý-äçik. Ýuwaş oglan, näme beýle gygyrýarsyň, hany, maňa näme sowgadyň bar? Sowgat diýýäniň näme? Sowgat sowgat bar-da, nogul kemput. Ony ejem bilmese, men näbileýin? Sen ejeň oglumy? Kakamyňam ogly, diýen sesli çykdy. Ýuwaş bolmasa birden çümmüklärin. Çümmükleseň, ýanynda durman ejeme aýdaryn. Ondan soň gürrüň kesilip, birhili hysyrdy eşidildi. Çaky çaga gitjek bolanda, gelin ony goýbermedik bolara çemeli. Birden onuň gykylygy eşidildi. Waý, eje! Ýer-suw üçin ýumruk ýaly çaga ýetişen gyz dakyp, ikisinem köýdürenleriniň, has dogrusy, şeýle masgaraçylyklaryň, gülkünçlikleriň Artyk uzak gije oýlap aňyrsyna çykyp bilmedi. Altynjy baş. Obaň aşak ýanyndaky gumsalt düz meýdana baýrakçy ertir bilen doly ýagan ýaly ýagyp başlady. Artyk öz alaşasyny öňbara goýbermänden soň, bu gün oň öňüni atdyrmak niýeti bilen oň öňüne ot döküpdi. Agşam şöwür çeken, garny hepbik ýaly içine giden atlar Artyk baýrak ýerine baranda iki ýanlaýyn serhet gurap oturan adamlaryň arasyndan zarm edýärdi. Jarçylar owlak-guzy ýaly mäleşýärdiler. Mele baýyň çyplak eýerlenen, guýrugy işilen çakany öz seýsinden başga golaýyna gelenem depýärdi hem gapýardy. Halnazaryň melewşi bilen Mele baýyň çakany ýakalaryny tanadan atlardy. Halnazaryň melewşi aýagyndan süňk getireni üçin bu ýyl çapuwdan galypdy. Çapylanda-da uly toýda, bir obanyň, asyl bir tiräň aty bilen bile çapyljak däldi, obada dessur şeýledi. Ikibir-ikibir çatlyşan atlar, märekäň ortasy bilen gamçylaşyp geçişip durka jarçynyň, Aý, Melebaý, atyňy ugrat-haw! diýen sesi ýaňlandy. Melebaýyň çapyksuwary, kiçijik gözleri oýnaklap duran çepiksije ýaş ýigit bolsa-da, onuň atlanjak golundaky böwrümi diňirmesinde bir gujuryň bary mälim bolýardy. Bu gün Mele baýyň çakany utamyşlardan bezzatlaryň at ýarym adyna eýe bolan mähnet gyr aty bilen çapyljakdy. Oň bilen öňki bir toýda-da çapylyp, ikisi dawaly bolup geçipdi. Atlar märekäniň ortasy bilen assa-assa seňkilläp, ikibaka bakjaklaşyp, tolgunyş ugranlarynda, bütin märekäň ünsüni özlerine çekipdiler. Iki aýrytgyn atyň haýsysynyň ökde çykjagyna hemmeler gyzygýardylar. Ol atlar heniz märekeden saýlanmaka, ikisi çaknyşyp, gamçylaşyp gelýän atlaryň biri boýnap, çepine bakan sowuldy. Çapyksuwar baýrakdan geçip, atyň jylawyny tersine bakan näçe bursa-da, at oňa eýgertmän, märekä gelip urdy. Baýrakçy möjek degen goýun sürüsi ýaly bosga düşdi. Artygyň duşundan ok ýaly wazyrdap geçen at, çöwürme telpekli bir oglany tüwdürip goýberdi. Artyk ony baryp gujaklanda, ol oglanyň demini alyp bilmän hyklaýanyny gördi. Ony şo sagadyň özünde satygçy arabasyna salyp, öýe bakan ugratdylar. Boýnan atyň beren howpy gutarandan soň, märeke ökjesini galdyryp, bir-biriniň öňe geçmek üçin gysylyşyp, sabyrsyzlyk bilen goşuljak bolýan atlara seretdiler. Göýä diýersiň, baýrakçyny hasam gyzykdyrmak isleýän ýaly, atlar uzak wagtlap goşulyşyp bilmediler. Bezzatlaryň aty uzaga gitdi. Mele baýyň aty baýrakçydan sähel saýlanyp aýak çekdi. At eýelerine, seýislerine ýalbaryp, kem-kemden olaň aralaryny golaýlatdylar. At ýarymyň kä ýarym iň soňunda aýagyny bir ýere dikip, Öldürseňizem men indi şu ýerden butnajak däl diýip mälim etdi. Mundanam golaýdan çapsak, ojakdan towusdyran ýaly haýsy at öňe geçse, pellehanadan şol öňürti geçer. Atlara öz güýjüni, gujuryny synlamaga maý bermek gerek ahyry. Mele baýyň seýsi, Meni öz pellämden çykarjak bolsaň, at goşjak däl diýip gygyrdy. At eýeleriniň hiç birem seýisleriň göwünlerini ýykyp bilmediler. Şo ýagdaýa çydaman atlanan Halnazar gyzdy-da, Sen garyndaş, mezilden çapsaňam biz bar diýip, çakanyň jylawyndan ýapyşdy-da, at ýaryma bakan çekdi. At eýesem, atyň seýisem, çapyksuwaram oň göwnüni ýykyp bilmedi. Atlar ýanaşdy. Terslin oňlyn böküşdi. Çapyksuwarlar bir-birine hile salyşyp, atlaryny goýberdiler. Çekdiler, ýene goýberdiler, ýene çekdiler. Atlardan der çykdy. Ylaýta-da Çakanyň çapyksuwary at ýarymy kän horlady. Çapyksuwarlar, seýisler tersleşip, atlaryny idip gaýdan hetdine-de ýetdiler. Atlar iň soňunda boýuntyryk atylan ýaly çatlyşdy-da, çapyksuwarlaryň ikisi iki ýerden Ýa, Alla! diýşip, saýgylaşyp ugradylar. Baýrakçylaryň iki-ýeke oturanlary-da ördi. Bary birden öňe süýşüp, bir-birini tekleşip, köçäni daraldyp, iki arany tapyşdyrara golaý getirdi. Emma Mele baý çakana äňetmäge-de takady ýetmän, özüni saklap bilmän, butlaryny saňňyldatdy-da baýrakçynyň ýeňsesinde gezmeledi. Başdan doga bagyny öňe saýlan çakan bir gelşini üýtgetmedi. At ýarym kem-kemden ileri omzady. Emma çepden goşulan Çakanyň çapyksuwary onuň öňüne dyzyny germedi-de, at ýarymy saga bakan gysyp ugrady. At ýarymyň üstündäki çapyksuwaryň märekäň çetine gelende gykylyk eşidildi, Goýber! Päsgel berme, goýber! Çakanyň çapyksuwary oňa gulak asman, ony barha ykjamrak gysdy. At ýarym märekäni gyryp ugrady. Onuň üstündäki çapyksuwar iň soňunda çydaman Çakanyň çapyksuwaryndan gamçy saldy. Öňki atlara saýgylanýan gamçylar şondan soň çapyksuwarlaryň depesinde oýnady. Çakan şo gelişine doga bagyny saýlap geçdi. Jarçylar dumul-duşdan zowwama gygyrdylar. Aý, Melebaý, gözüň aýdyň, how! Melebaý, bezzatlar gaňyrdy-la, how! Ähli Togtamyş gözüň aýdyň, how! Çakanja at ýarymy tirkedi-le, how! Çapyksuwaryň görnetin karamlygynyň üstüne-de jarçylaň şol ýokunç gykylyklary bezzatlaryň, asyl bütin Utamyşlaň degnasyna degdi. Bezzatlar baýrak berýänleň üstüne çozup baranlarynda, Mele baýyň çapyksuwary bütin teletini galgadyp, bir topar gyrmanyna ýabylyny yzyna tirkäp dönüm etdi. At ýarym tarapdarlary bolmajagyny bilip, baýrak berýänleň üstüne çişdiler. Gykylyk, gopgun, debişik turdy. At ýarym galdy. Ýok, deň geçdi. Çakanyň çapgysy bar, at ýarym goýbermedi. Men onuň agzynyň çalasyny goýberme. Peý, walla, geregiňiz baýrak bolsun. Halnazaryň döwlet tükener ýaly däl-de, berekitsin. Baýragyňyzy indi gowuz ýeriňize dykyň. Halnazar rejäň geň däldigini aňlady. Degerli hapa sögünçlerem oň bagryndan geçdi. Ol iki ýanyň topluşjagyndan, ganjaryşjagyndan gorkdy. Ol derrew atyny debsäp baryp, bezzatlaň tarapyny çaldy. A-haw, duruň! Bu gopgun näme? Iki at boýuntyryk atylan ýaly deň geçdi. Garyndaşy ynjytjak bolýan kimmişin? Ber baýragyny! Halnazar gijä galypdy. Hiç ýerine pyçak degmedik bütin teletini uzasa-da, bezzatlar ondan ýüz öwrüp gykylyk etdiler. Utamyş bolsaň gaýt-ow! Aý, garyndaş, beýle däl. Bir haramzadaň haramlygy üçin baýrakdan öýkelemek bolmaz ahyry. Baýragyňyzy, aý, garyndaşlar, beýtmäň, alagözlük ýagşy däl. Muň bilgeşlän edileni mälim zat. Siziň hemmäňiz dilleşikli. Utamyş bolsaň ugra-how! Märekäň ýarpy möçberi agzyndan gelen gargyşy gaýgyrman, yzyna bakan süýşüp ugrady. Baýragyň gyzygy gaçdy. Halnazaryň keýpine sogan dogrady-da, baýrakçy göreş tutman dagady. Gelniň aradan çykmagy Ballyny gaýgylandyrmady. Gaýta köpden bäri seniň kühhühhäňden basymrak dynsamdym diýip ýören arzuwyna ýetdi. Ol öz ýanyndan göwün ýüwürdip, obaň uly gyzlaryny başdan-aýak synlap çykdy. Olardan biriniň tohumyny görüp bilmedi. Biriniň enesini ýigrendi, biriniň ýöreýşini halamady, biriniň gözüne çaşka hasap etdi, azajyk şikeslileri ýadyna salmady. Onuň göwni iň soňunda gelnaljyny ugratmaga gelen Aýnada daýandy. Ol ony şo wagtam assyrynlyk bilen synlapdy. Onuň ýyljyraklap garaýanyny görende, O meni synlaýandyr. Göwni mendedir, wah. Men Halnazar baýyň gelni bolsam bolmaýarmy diýýändir diýip küýlenipdi. Şo görnüş, şo küýler oň ýadyna düşüp, öz ýanyndan özi söýünç kölüne çümdi. Şo wagtda arada bir päsgel bar bolsa, Häzir men ondan dyndym. Belki oň ölenine Aýna-da begenýändir. Men ony hökman alaryn, diýip kesginli karara gelende, başga bir oý oň ýadyna düşdi. Weý, men dul ahyry. O bolsa, boý. Pula gyzar ýaly oň atasy şeýle garybam däl. Ejesi, hä-hä, ejesi öweýdir. Bolmaly abraýly ýeri mama öz gözünden salmaz diýip şübhä düşende, Ony hemişe gollaýan, käte öte düşürýän öwünjeň ulumsylygy göwnüne garyp boldy. Çökgün göwün göterdi. Hum-m. Aýna meni söýýändir. Asyl bolmanda meretleň halnazarlary ýyl gatyp bilseler näme armanlary bar. Häý, Ballyň gelni bolup bilse, kemi näme. Men olardan gaýşarmasam, olar maňa iki ellerile bererler. Men ony hökman alaryn. Gelniniň ýogalmagy Halnazara aýratyn täsir etdi. Ol ozalam toýunyň şowsuz geçeniniň, bütin tekäniň ýarysyny öýkeledenini oýlap aňyrsyna çykyp bilmändi. Şo barada bütin Tejen iline habar ýaýrajagyny, Halnazar ýeke teletiniň syrtyna bukulyp, ähli utamyşlary öýkeledipdir. Asyl ol özüniňkiniň arkasyny çalypdyr, baýragyny kesekä gideresi gelmändir. Nähili hile gursaň gur-da, bezzatlaň. Atyny galdyr diýip, çapyksuwara tabşyranam oň özümiş diýen ýaly gürrüňiniň ulaljakdygyny, şo gürrüňleriň Ahala-da Mara-da ýetjegini, adynyň ýamana geçjegini, abraýynyň gaçjagyny tükeniksiz gynanç bilen başyndan geçiripdi. Şo döwügi seýiklärlik tebip tapyljagyna, şol döwügiň sepini kebşirlejek mumyýa el ýetjegine oň akyly çatmandy. Oň üstesine-de gelniniň ölmegi ýemek boldy. Onuň ölümi Halnazary onçakly gynandyrmasa-da, gynandyrmazdy. Emma oba aýallarynyň sazlaşdyryp, uly ilden uzak wagtlap aglamaklary, adamlaryň ýas baglap, yzy üznüksiz pata gelmekleri, garry aýallaryň, Wah, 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 maşgala dagy däldi, elýetmez bir gelindi diýip gaýgy bildirmekleri, ýaşulularyň, Abraýly, arzyly ýeriň maşgalasydy, arman bolmady diýip başlaryny ýaýkamaklary Halnazaryň şähdini bütinleý pozdy. Al ýaňaklaryndan gan damaýyn diýýän etli-ganly, ak posalak gelniň birdenkä gün-günden eräp gidişi, häzir bolsa dünýä gelmedik ýaly, gara ýer astynda düýneýşi oň gözüniň öňüne gelip, bokurdagynyň dolanyny duýman galdy. Sadapbaý bolsa, kowçum-kowçum gelýän aýallaň hemmesi bilen bile aglaşdy. Ol gynanjynyň zorlugyny ile bildirjek bolmagyndanmy, sesine guwanmagyndanmy, zaryn agylaryň täsirindenmi her halda gözüniň ýaşyny saklap bilmedi. Uzak agylardan soň gürrüňe gyzyşan aýallaň sözleri has-da ony gynandyrdy. Wah, ilde belli bir maşgalady. Oň süýji dilliligini hiý goýaý. Wah, uzak durjak maşgala bolsa, hemme kişä şeýle ýakymly bolarmydy? Bu ýöne geldi-geçer bir zat ekeni. Sadapbaý, Hudaýyň özi saňa garaşyk etsin. Belki, Hudaý oň öwezini dolduraýady-da. Ah, oň ýaly maşgala tapyl nirede, gyz? Öňküler el döwler, egri bitmek üçin diýip, nähak ýere aýdan däldirler. Sadapbaý ölen gelniniň ýakymlylygyny, ondan ajy söz çykmanyny, hemişe özüniň göwnüni tapýanyny, gaýynyna oňat görünýänini, obadaky hemme gelinlere görelliligini gözýaş bilen ýadyna saldy. Onuň keselini wagtynda agyry etmänine, sen oňly işläňok diýip gaýtam oňa igenenine, soňky wagtlarda tizräk ölüp gutaraýsa kem görmeýänine, gül ýaly maşgalanyň şeýle tiz solmagyna, gara ýere garylmagyna ökünip, Oňa özi sebäp bolan ýaly boldy-da, Toba etdim, Hudaýym! diýip, gaýtadan-gaýta aglamaga tutundy. Onuň pata ýerine gelen ejesi bolsa, elden-aýakdan düşüp, gün boýy uly il bilen zarynlap, çuwalyň ýüzüni sümükden doldurdy. Wah, balam! Seň ýeriňe men ölen bolsam bolmaýamy? Sen meň bagymyň gyzyl gülüdiň ahyry. Sen nähili beýle tiz solduň? Sen solaňdan Meň bagym hazan ursa bolmaýamy? Sen çagalykdan başlap tä ýetişýänçäňem syrkawlamany bilmeýärdiň ahyry. Seň dury ýüzüňden aý görünýärdi. Şeýle güler ýüzli sap maşgala ölüm mynasypmydyr? Saňa näme boldy? Seni haýsy peri çaldy gyzym? Gelniň enesi onuň ölüminiň sebäbine ýetip bilmän zarynlady. Ony üç-dört aý bäri görmäni üçin, soňky wagtda et-gandan kesileninden ol habarsyzdy. Goşgy zeýrenip barşyna, Dünýäň çetinden ýaňyjak giren näzik maşgalany gara ýere garmaga neneň dözdüň, Taňrym! diýip, biraz öte geçenini aňlandan soň, Toba etdim. Özüň gowy bilýänsiň, Hudaýym! diýip, Oň ölümini Taňrysyna ýüklemek bile kanagatlandy. Ýedinji baş. Ýasawul oba aralaryna aýlanyp, emirinlerine, miraplara, şu hatarda Halnazara-da ertir irden Arçynyňka ýygnanmaly diýip habar berip çykypdy. Arçynyň obasy Halnazaryňkydan ýarym menzil ýokardady. Halnazaryň ýorgasynyň eýerlenmegi şoň üçindi. Şo günüň ertesi biraz bulut bolup, Halnazaryň göwni bilen kybapdaşdy. Howada azajyk öwüsgin bardy. Ýokary guşluga galan gün çalymtyl bulut aňyrsyndan symgylt bolup görünýärdi. Al ýorganyň aýagynyň aşagyndan göterilen tozan asudalyk bilen ýaýrap, ýokary göterilýärdi. Halnazar käliň ýeňse boýuny syryp gidýän ýol bilen ýerden ýaňy saýlanyp, aňyrsyna gözýetmez garamtyl gök bugdaýlygyň içini söküp barýardy. Käliň iki ýanyna ýaýran suwlaryň palçyklary al ýorganyň düwli guýrugyna, omuzlaryna, garnyna, Halnazaryň mesili, galoşly aýaklaryna syçraýardy. Ýorgany köpürsi ýykylan ýaplardan urduryp geçende bolsa, Halnazaryň üzeňňisini ýygyrdýardy. Ýorga hopugýan ýaly burnuny parrykladýardy. Asmanyň buludy kem-kemden syryldy. Howa ýagtylyp başlady. Ýaz gününiň ýakymly şöhlesi giň dünýäni gerk-gäbe doldurdy. Ýaz günleriniň dürli guşlary dürli dilde saz-söhbet edip, ýolagçyny ugradyp barýardy. Töweregiň görnüşi, howanyň ysy adatdan daşary ýakymlydy. Mele suwuň bollugy, dünýä ýüzüniň göklügi Halnazaryň bulançak göwnüni durlady. Ol ýazyň sap howasyny demine darta-darta, gök baýtalyga göz gezdire-gezdire, öz ýanyndan göwün ýüwürtdi. Bu ýyl daýhançylyk üçinem, çarwaçylyk üçinem, söwda üçinem aýratyn bir ýyl. Ol ýeri gelende oň üçüsinem edýärdi. Bu ýyl hyrawamy, artykmaç ekilen ekinmi, mülkmi hemmesi bolsa dekilen ýaly. Bu ýyl daýhan goşa hasyl alar. Galla ýere-göge sygmaz. Emma şo galla eýelik etmek. Oň üçin bolsa öňünden gamyny iýmek, kärendäni haku-nähak satyn almak gerek. Halnazar şo ýakymly oýlar bilen arçynyňka ýeteninem duýman galdy. Ol arçynyňka baranda oň öýüniň töweregindäki kökerilen ýaly atlary, bir-birine haýbat atyşyp, aýaklaryny peşeýän ýorgalary gördi. Öýüň gapysynda iki sany semawaryň demlerini ýokary sowrup, jürnüklerinden suw pürküşip duranlaryny, gapydaky gara gazanyň bugurýanyny saýgardy. Töweregindäki öýlerden özüni saýlap, gümmezekläp oturan ak gamyşly, ak eşikli, al-ýaşyl dürli nagyşlar bilen bezelen gazma gabsaly ak öýüň içinden çykýan gülki gatyşykly wagyrdyny eşitdi. Al ýorgany däbşekledip gelen daýaw, gürzelek çal sakgalyň kimdigini täze hyzmatkär bilmese-de, oň haýbatyndan sussy basylyp derrew ýabsyny jylawlady. Halnazar ýabydan äwmezlik güli agyp, ýagjymyk goýry sesi bilen ardyndy. Şol ardynyş boş ýere däldi. Halnazaryň sesini tanap çykan arçyn, Hä-hä, Halnazar baýam gelipdir. Baý aga salowmaleýkim diýip, gadyrly görüşdi. Halnazar epeý bir sypatda saglyk-amanlyk soraşdy. Arçyn gapyny iki ýanlygyna açanda, Halnazar salam berip girdi. Içerde oturanlar bilen çarşagyny garyp görüşdi. Ol kümüş bezegli gamçysyny gapdalyna taşlap, aýbogdaşyny gurup oturdy. Heniz gürrüňe gyzygyşmaka giň öýüň içine göz aýlady. Gap böwürde ýüpek ýorganlar münderilen galaýy nagyşly sandyk, oň beýlesinde adam boýy mähnet güllü şkaf, şondan başlap öýüň tä beýleki böwrüne çenli gol tutuşyp hatara gerilgi haly çuwallar. Çuwallaryň üstüne gürzelek sakgally çemçegöz Aýnagöl, Garlykgöl owadan torbalar, uly halyň üstünde bolsa ak, gyzyl gülli keçeler düşelgi bolup, öýüň içi gül pürkülen ýaly. Halnazar arçynyň öýüniň baýlygyna geň galdy. Şo wagtyň özünde bolsa zähmetsiz girdejini, arçynyň öýüne ýagýan para-peşgeşleri ýadyna saldy. Halnazar gürrüňe goşulandan soň, eminleriň, miraplaryň arasynda ondan-mundan hemaýyn gürrüň gitdi. Olar oňa-muňa kakdyryp, bir-birine degişip, bir salym warsak sözler uruşdylar. Başy serpinjekli mähnet çilim elden-ele gezdi. Yzly-yzyna lummurdap esredi. Serpinjegiň aşagyndaky köz ýylpyldap, daşhowuz temmäkisi şytyrdap ýandy. Halnazar aýakly çilimiň naýyna agzyny goýup, birki gezek pakyrdatdy-da, demini içine bakan çekdi. Ol agzyny ýokaryk tutanda, parowoz bugy ýaly dazyrdap çykan tüsse, sandyk bagşyň turbasy ýaly bolup ýaýrady. Her gürrüň arasyna goşulyp, hatda söz arasyna söz oklamak bilen takyrdap oturan selçeň sakgally, ýüzi jozzuk ýaly çukanak gözli pökgi, daşy ýylmanyp reňki gyzaran, uzyn nas kädisini ýere goýdy-da, barmaklaryny şakyrdatdy. Edilip oturan gürrüňi kesdi. Arçyn, how! Habaryňy berip otur! Şo söz päk diýlen ýaly, oturan adamlaň barysyny birden çürtdi. Olaň hemmesiniň göwnünde şo sorag, hemmesiniňem islegi şonuň jogabyny bilmek bolany üçin bary birden şo meselä agyp gitdi. Arçyn habaryny aýtmaga çekinmekdenmi ýa gürrüňçileriň taryny kakyp görmekdenmi, haýsyndandygyny syzdyrman Pökgi bala sorag berdi. Pökgi mirap, nämä gyssanýarsyň? Halnazar soragdan razy bolmaýşy ýaly, jogapdanam kanagatlanman Arçynyň ýüzüne çiňerildi. Onuň ujy çyrpylan, kömür ýaly gara sakgaly çukanak ýiti aly gözleriniň ýylpyldysy bilen bäsleşýär. Towlanan murtlary ýylçyr gara ýüzüniň tümmi ýaňagyna baryp ýetýär. Tüňňi maňlaýynyň gara gaşlary bir-birine çytylýar. Gögümtil dodaklaryň arasyndan ownuk dişleri gara gazan içindäki patrak ýaly agarýar. Onuň daşky görnüşi bilen Halnazaryň göreji öwrenişen bolsa-da, ol onuň gözleriniň oýnaklaýşynda, gaşlarynyň ujypsyz gerlişinde bir ýeserlik duýdy. Halnazar oňa heniz söz gatmanka, dogrusy, aýtjak sözüni heniz öz beýnisinden durlap geçirmäkä, orta boýly peşeneli bir çal eliniň aýasy bilen sakgalyny oguşlap, sakynjyrap gepledi. Hawa, Arçyn han. Meselem, ýaşululary näme üçin çagyran bolsaň, Sözüňi mälim et. Pökgi bala arçyndan öňe düşdi. Hawa, arçyn han, nobat mirap dagy aýtdy. Gürrüň ber. Arçyn mannaly jalbarynyň dyzyny dyrmap, jambörügini ýaňy syrylan kellesiniň maňlaýyna süýşürdi-de gürrüňe başlady. Miraplar, ýaşulular, uruş başlanaly iki ýyla ser urup barýanyny siz bilýänsiňiz. Ak patyşaň edermen goşunlary Uly frontlarda jan alyp, jan berýärler. Biziň jenaby aly ak patyşamyz ilat aladasyny. Ýurt azaryny çekip duşman üstüne hüjüm edýär. Pökgi bala gözüni gyrpyldatdy-da Arçynyň sözüni kesdi. Haý, berekella! Urşa bolýan harjyň, zaýa bolýan zadyň hetdi barada hasaby ýok. Ak patyşa özüniň sada raýatlaryndan uruş işine kömek soraýar. Oturanlardan biri Arçynyň sözüni kesdi. Kömek berle-berle gelýär ahyry. Kömek sözünden Halnazar her hili zatlary göwnüne getirdi. Nämä kömek diýip soramaga-da dili barmady. Adatda, kömek soralanda, salgyt salnanda, her ýapdan şunça zat getirmeli diýip ýönekeý ýasawul habar berip çykýardy. Miraplary, eminleri öz öýüne ýygnap maslahatlaşmak islemeginde Halnazar öz ýanynda elbetde bir üýtgeşiklik bardyr diýip düşündi. Arçyn, Kömek näçe berilse köplük edenok diýip söze başlanda, Pökgi bala oň sözüni agzyndan kesdi. Arçyn han, kömek näçe gerek bolsa bereris. Sen näme geregini aýt. Arçyn hemaýat tapan adam ýaly kirpikmen gabaklaryny galdyryp, ýiti gözlerini ynanç bilen ýalpyldatdy. Ýaneraldan gelen buýruga bol köýnegiň talap etmegine, Wolostoý aganyň mälim etmegine görä, jemagatdan at soralýar. At sözi gulagyna ilende, Halnazar baý tisginen ýaly boldy. Suw ýerine süýt bilen bakyp ýören Meleguşy oň gözüniň öňüne geldi. Ol her bir aýtjak sözüni oýlanyp, ondan soň gepleýän bolsa-da, bu sapar oň beýnisi howatyr bilen dolup, Nähili at? diýip sorandan duýman galdy. Halnazaryň peşeneli ýüzünde mälim bolan bulançaklykdan, onuň nämäniň aladasyny edýänini arçyn derrew düşündi-de, wehimini ýatyrmaga çalyşdy. Baý aga, sen howatyr etme. Biz jyns atlary goşuna berip, türkmen atynyň tohumyny tüketdirip bilmeris. Biz asyl olary hödürlänimizde-de, adyl patyşa bizden olary almaz. Patyşa üçin goşun serenjamyna ýarar ýaly alaşa atlar gerek. Hälden gürrüňe goşulman oturan çepiksiräk, daşky görnüşinden içi pikirli bolarly bir adam bardy. Ol söze başlanda saryýagyz, ýuka hamly köseleç ýüzünde närazylyk alamaty mälim boldy. Hi, bi salgydyň aňyrsy-bärsi bolmazmy? At diýip, alaşa diýip, näçe gezek salgyt düşdi. Galyň ýigidiň jany bilen deň görýän maly goşdan, döwekden çykarylyp näçe gezek berildi. Uruşam gutarsady, bizem dynsakdyk. Bu sapar arçynyň miraplary, eminleri ýygnamagy, öňki saparky at salgydynda uly dawa çykan sebäpli, bu saparky salgydyň webalyny miraplaryň, eminleň öz boýunlaryna saljak bolmagy üçindi. Eýsem-de bolsa, ol birnäçe garşylyklaryň boljagyny aňlapdy. Şoň üçinem närazylyga giň ýol bermezlik niýeti bilen hörpi ýokardan tutdy. Sary, sen beýle sözleri jemagat arasynda agzasaň-a, patyşaň dilegi bitmez. Dileg bitmese. Saryň ýüregindäki joşguny Arçynyňkydan gurplurak bolany üçin onuň sözüni kesdi. Arçyn han, halky agyr azapdan goramak gapyda, diwanda çekeleşik garamat siziň boýnuňyzda. Siz öz borjuňyzy ödemän, asyl ödemegem islemän, baýar madyrr etse bolýa aga diýip, atyňyzy gamçylap gaýdýaňyz. Halkyň halyna, ýagdaýyna seretmän, ur-tut artygy bilen bitirmäge çalyşýaňyz. Siz seredip görüň, hi-il içinde seniňmi diýerlik mal galdymy? Hemmesindenem ýaman ýeri alynýan mallar, berilýän zatlar göni goşuna ýetmän, olaň ýarpydan köpi ýolda gurt edilýär. Patyşaň dilegini bitirmäge, goşuny üpjünlenmäge menem garşy däl. Diňe patyşa wagtynda, rahat güne ýetenimize meňem akylym çatýar. Ýöne weli, şu alha-alla nähili ekin ekiljegini, nähili hasyl alynjagyny men-ä bilýän däldirin. Hasyl bolmasa-da goşun üpjün bolmaz. Goşun üpjün bolmasa, urşuň nähili dowam etjegini men-ä düşünýän däldirin. Sary sözleýän wagtynda Pökgi bala, Päheý, päheý diýip, birnäçe gezek ganalga berjek bolsa-da, ol oňa sözüni kesdirmän ýüregindäki posuny dökdi. Halnazar Sarynyň ýandyryjy sözleriniň şeksiz dogrulygyna düşünse-de, salgytdan özüne, özüne meňzeşlere zyýan ýetmejegini aňlany üçin, Saryny köşetmek niýeti bilen göwrümini giň tutup sözledi. Sary mirap, sen agzyňy gury çöp bilen çalmasana. Bu ýyl bolsady ekilen ýaly goşa ýaz geldi. Goşa hasyl alarys. Häli sen gallaňa gabam tapmarsyň. Sary öňki keşbini üýtgetmän jogap gaýtardy. Dogry aýdýarsyň, baý aga. Özüňiz ýaly adamlar üçin salgydyňam agramy ýok. Gallaňyza gabam tapmarsyňyz. Gap tapanlaryň gallasam siziň üstüňize ýagar. Emma garamaýak daýhanda iş bar. Ol näçe azap çekse-de, her näçe hasyl öndürse-de, ýylyň ahyrynda açdyr. Pökgi bala. Gözüni gyrpyldadyp, nasyny egilip dökdi-de gürrüňi başga ýana sowdy. Ana görýäňmi? Ana görýämiň? Iliň agzyny alardýan şular ýaly sözler dälmi? Şundanam bir kep boldumy? Halnazaram Saryny zarply ajy sözler bilen dalamak isledi. Emma Pökgi balanyň sözi öňki agzalalyklary, iliň iki zarp bolanyny, şondan özüne ýeten zyýanlary oň ýadyna saldy. Geçen ýyl ýer-suw paýlamak, salgyt salmak meselesinde agzalalyk turup oba ikä bölünipdi. Şo dawanyň soňy arçynçylyk meselesine aýlanyp gidipdi. Şindiki Babahan arçyn, Pökgi bala, Halnazaram başgalar bolup, öňki arçynyň üstünden arz berip başlapdylar. Ol arçynam köpüň biri bolup örän gurply bir tiredendi. Olar iki ýanlaýyn arz edişip, Halnazarly topar şäherdäki söwdagärleri, rus dilini bilýän okumyşlaryň üsti bilen Mürzebaşyny öz taraplaryna çekip, uýezdiň naçalnigi polkownige tutunypdylar. Beýleki tarap bolsa uly dilmajyň üsti bilen polkownigiň pomoşnigine arka daýanypdyr. Iki ýanlaýyn satylýan ýer-suwuň, iki ýanlaýyn çekilen halynyň, para-jiräniň çeni-çaky bolmandy. Adamlar birnäçe gezek saýlaw ötürilse-de, her haýsynda bir bahana tapylyp jemagat dargadylypdy. Arçyn kim bolany-da parhyna gelmän, Pukara öz ekini bilen meşgul bolanda, her urug, her tirebaşy öz kowumyny öwütläp, käbirini gorkuzyp, obaň halkyny bir-birine duşman edip, biri-birine ala göz bile sereder ýaly edip goýupdylar. Iň soňky bir saýlawda polkownigiň özi gelipdi. Şo saýlawda Halnazarly toparyň adamsynyň azlygy hatda köre-de bellidi. Köne arçyn arçynlygynda galmaz diýip hiç kimiň, hatda Halnazar tarapyndaky daýhanlaňam oýuna-küýüne gelmändi. Emma polkownigiň bar-ýok bahanalar bilen köne arçyna dadarylmagyndan, bir gazaplanyp bir ýylgyrmagyndan Halnazarly toparyň göwni suw içýärdi. Halnazar şu saparky saýlawa diňe bir saýlaw üçin däl-de, saýlawda öz sanlarynyň nähili köpelýänini bilmek üçin gelipdi. Polkownik saýlawa ýygnanan jemagata el galdyrtman, iki bölek adamyny sürüli goýun ýaly sürdürip, öz gözüniň öňünden geçirtdi. Köne arçyn topary öňünden geçende, ýaşyragyny kiçi diýip, garrylaryny sandan galan diýip, şulraklaryň ikisini bir sanap, iň soňkusy geçende, 435! diýip gygyrypdy. Babahan arçynyň tarapy geçende bolsa, çalt sanamakdan başga bir toparyny ikinji gezek dolandyryp geçiripdi. 475 adam! diýip tassyklapdy. Köpçülik Babahan taýynda, arçynlyk golasy Babahana geçýär. Köne arçyn topary gykylyk turzupdy. Oň ýarpydan az adamsy birdenkä nähili kän bolýamyş? Munda görnetin galdyr-gussurlyk bar. Munuň özi görnetin zorlukdan başga bir zat däl. Hany şo bolup bilýän bolsa bolsun. Biz türkmençilik hakymyzy giderenimizden, şeýle boljak bolsa, arçyny iki bölmeli. Baýar aga, biz onyň edip biljek däl. Ýamaşgandan sana. Polkownik rejäň geň däldigini aňlap, ýakynda poçtalara gözi ilmänden soň golaýyndaky Tamy wakany ýüzlenipdi. Emma oň yzyndan öňküden beter gykylyk gopupdy. Baýary goýberme! Ýet yzyndan! Tut ony! Hany, ýaňadandan sanabilmezi sanamasyn! Yzyndan kowanlaň biri onuň şineline elini ýetirende polkownik tama kürsäp urupdy. Jany ýanan köpçüligiň birnäçesi Babahanyň hem onuň beýleki ýaşulularynyň üstüne topulypdy. Babahan polkownik bilen bile tama kürsäp ursa, Pökgübala mazaly ýenjilipdi. Halnazaram ykjam bir gamçy dadypdy. Sögünç, gargynç bolsa, Halnazaryň bütin ýedi puştuna çenli ýetipdi. Emma şo sagatda atlanan jigitler köne arçynyň tarapyny gamçy astyna alypdylar. Gola bolsa polkownigiň berişi ýaly Babahan arçynda galypdy. Halnazar şo gykylyklary, şol jebirleri ylaýta-da para-peşgeş üçin özünden çykan harajadyny ýadyna salyp, öňki pikirinden dändi. Indi eger agzalalyk bolaýsa, şarpygyň köpüsi özüne degjegini kemsiz aňlady. Emma Nobat mirap Halnazaryň göwnünden turjak gürrüň tapdy. Sary, sen gulak goý. Meselem, patyşaň buýrugyny ýerine ýetirmek raýatyň borjudyr. Meselem, bizden gitjek atlary münjeklerem biziň öz jigitlerimizdir. Meselem, German urşunda at gazanjak jigitlerimizi biz pyýada galdyryp bilmeris ahyry. German frontunda, meselem, biziň atly polkumyzyň baryny sen unutmagyn. Oturanlardan biri oň sözüni tassyklady. Nobat mirap dogry aýdýa. Şo wagt şaňňyrdap çykan şaý sesi märekäň sözüni biraz salym kesdi. Arçynyň aýaly bir tamdyr çöregi gujaklap içerik girdi. Baş egip salam berdi. Halnazar elindäki aýlap oturan käsesini ýerde goýup, oň salamyny aldy. Aýnabat amanmy, sagmy? Aýnabat ýaşmagyny gäwşäp, pessaý ses bilen, Berenine şükür! diýip, çörekli çanagyny ýere goýdy. Pökgübala söze başlanda, Aýnabat saçagyny ýazyşdyryp, oň üstüne çöregini ýaýratdy. Gyzgyn bugdaý nanynyň ýagjymak ýakymly ysy Halnazaryň burnuna urdy. Aýnabadyň asmalygy, saç monjugy, saç ujundaky düwmeleri otursa-tursa şaňňyrdy bilen ses etdi. Gyly gyrylmadyk bozgunç ysly keteni köýnegi şowurdady. Aýnabat keteni gyňajyny arkan serpip, başyny serpinjek höküminde atanda, seçekleriniň arasynda görünýän alyndaňy çilimiň serpijeginiň aşagyndaky köz ýaly bolup lowurdady. Ol şkaf bilen boýdaş bolup, onuň tahyllaryny çekende bolsa, oň kaşaň simleri darňyldady. Halnazar agzalalyga sebäp bolman, patyşaň buýrugy ýerine ýeter ýaly gürrüňler tapmaga çalyşdy. Adamlar, bir zady ýatdan çykarmazlyk gerek. Patyşa raýatyň eýesidir. Raýat bolsa, oň bendesidir. Köneler mal eýesine gerek bolsa, goňşusyna haram diýendirler. Patyşa gerekmi? Biziň gürrüňimiz bolup bilmez. Pökgi bala, nasly agzyny pakgylladyp Halnazaryň sözüne kuwwat berdi. Halnazar baý dogry aýdýar. Arşyn han, ilatyňa düşen maly näçe bolsa mälim et, hökman bitireris. Arka tapan arçyn ýeňillik bile dem aldy. Çakan gözlerini ýyljyrakladyp, äwmezlik bile söze başlady. Pökgi mirap, agyz dolduryp aýdar ýaly ullakan zadam däl. Biziň arçynlygymyza bu saparkydan ýeten salgyt diňe sekiz sanjak alaşa. Şoň bilen bile Ak patyşa örän adyl adam. Atlary, düýeleri mugt alman, bir syhly pulam töläp durýar ahyryn. Pul sözüni eşiden Sary arçyna bir, Halnazara bir garady. Pul töleýär eken diýip, berimsek baýlar öz atlaryny berip, şo musallady garyplaň başyndan sowaýsalar oňa ýetesi näme bar? Saryň sözi Halnazaryň gonjuna gor guýdy. Oň özüne kakdyryp aýdanyna düşünip Sara gazap bile seretdi. Sary mirap, sen aýtjak kepiňi bilip aýt. Bu ýerde gyjytly sözüň geregi ýok. Patyşa gerek bolsa, baýlaram baryny gaýgyryp duran däldir. Ak patyşaň yraýyna garap, ençe gezek ýüzläp manat berenler kimler? Nobat dawany jar etdi. Päheý, meselem, edilip oturan gürrüňe seretsene. Meselem, her ýaba iki sany ulag düşýä dämi? Hany Mürze meselem galamyňy al-da ýaz. Mürze döwet galamyny ýanynda goýup ýeke dyzynyň üstünde ýuwuş galam bilen ýazmaga oturdy. Halnazar çilim çekip tüssesini arkaýynlyk bilen sowrandan soň märekä ýüzlendi. Meň ýabymdan Artyk babaly oglunyň alaşasyny bir ýerine ýaz. Mürze aýdylanlary atma-at ýazyp gutarandan soň orta saçak gelip düşdi. Halnazary at salgydy biraz ynjaldandan soň, saçak doly myssyk çöregiň orta patlap düşmegi oň aç gözüni ýerine getirdi. Çebiş çekdirmesiniň başynda dürli zatlaryň başy agdaryldy. Soňabakan gürrüň uruş töweregine geçdi. Türkmen jigitleriniň awstriýa goşunlaryny ýesir alyşlaryndan, germanlaryň emel bilen goýberýän zatlarynyň sygyr ýaly molap gelip okoplarda ýarylyşyndan, rus soldatlarynyň gözsüz batyrlygyndan, iňlis goşunyndaky hindileň dyzlarynyň ýalaňaçlygyndan, ýene bar-ýok zatlardan gürrüň gitdi. Soňra ak patyşanyň nazarkerdeligine, hatda Arzerum şäherine, Dardanel bogazyna-da baryp ýetdi. Şo gürrüňler arasy bilen çekdirmän şorpuldysam dowam etdi. Iç işige arkasyny berip, ýüzüni aşak salyp oturan hyzmatkär, barmagy bile ýer dyrmap, çekdirme etini çekeleýänlere göz gyýtagyny aýlady. Halnazar ýagly goşa gapyrgany şapyrdadyp sordy. Murtuna ýapyşan ýaglary eliniň aýasy bilen ikibaka syryp, barmaklaryny ýalady. Ýagly döşüň mymyk etini ýuwdandan soň, ýumşak süňklerini çeýnedi. Bölek-büçek bagryökünleri lak-luk atdy. Uzyn saply gara çemçäni lödereli goýy çorbadan dolduryp-dolduryp owurtlady. Hyzmatkär Halnazardan gözüni üýtgedip bilmedi. Öz ýanyndan ýuwdundy. Onuň agzyndan akan gyllygy barmagy bilen dyrman ýerine baryp damdy. Şo wagtda bolsa, ýabylaryň kişňeýänini, at aýagynyň dükürdisini eşidip, hyzmatkär daşaryk çykdy. O çykanda bili gylyçly, egni pagonly, murtlak bir poşşy gapa gelip, atyň başyny çekdi. Hyzmatkär oňa gadyrly habar gatdy, Düşüberiň. Poşşy at üstünde ýanyn gyşaryp, gapdalyndaky gapjygyny sermelemäge duranda, ýadaw at aýaklaryny ýaýradyp, tämiz gapyda. hapa suwuny dökmäge durdy. Takyrjak ýerden dumly-duşa akýan sary suwlaryň syçrantgysy gülli gabsaň ýüzüne-de baryp syçrady. Onuň şarrylasy, belki arçynyň gurugynda ýeter howatyr eden hyzmatkär aljyrady. Şarryldyň üstüni örtmek niýeti bilen bat seslendi, Hä, poşşy aga, düşüberiň! Düşüp oturjak däl, iş gyssag. Arçyn aga öýdemi? Hawa, öýde. Poşşy oňa ýanjygyndan çykaran hatyny uzatdy. Şu haty Arçyn aga ber. Hyzmatkär haty alyp, içerik girmekçi bolanda, poşşy ony saklady. Dur entek. Sen aty tut, men özüm girip çykaýyn. Poşşy atdan agdy. Gapydan girende iki aýagyny jüp urup ças berdi. Gara ädikli, gyrmyzy donly, silkme telpekli epeý bir ýigidiň arçyna ças berenini görende Halnazar öz ýanyndan, Biziň arçynymyzyň baýar ýanynda hä ýüzlüligi şundanam görünýär-ow diýip düşündi. Arçyn onuň ças bermegine hem ulumsylandy. Obaň bütin abraýly adamlarynyň ýanynda poşşynyň oňa ças bermegi arçynyň ýylçyr gara ýüzüne yşyk berdi. Ol eliniň ýagyny mandala jalbaryna çalandan soň gaşlaryny gerdi. Murtlaryny towlaşdyrdy. Poşşa habar gatdy. Ýeri-how, poşşy, nämä gyssanýarsyň, çaý-paý içseň bolmaýarmy? Poşşy elini telpeginiň etegine galdyryp, Sag bol, Arçyn aga. Men bu gün şu noburyň ugrundaky arçynlaryň hemmesine hat getirmeli. Wolostnoý agaň tabşyrygy şeýle diýip, elindäki haty arçyna baka uzatdy. Elipbiýden şermende arçyn oň ýüzüne garanda, jynsy pökgi bala oňa teklip etdi. Mürzä ber, okasyn! Arçyn pökgiň gyssanmaçlygyna ähmiýet bermän poşşa garady. Hatyň jogabyna garaşjak dälmi? Poşşy ýene elini galdyryp, Jogabyny wolostnoý agaň özüne ýetirersiňiz diýip, ýeke aýagynyň üstünden dolandy-da çykyp gitdi. Mürze haty alyp, iki eli bilen gözüne golaý tutdy-da okamaga durdy. Buýruknama. Goşa obasynyň arçyny Babahana. Biziň edermen batyrlarymyz frontlarda at gazananmyşlar. Türkmen telpegine gözi düşen duşmanlar olardan sustlary basylyp, özlerini ýitirýärmişler. Ýanaral aganyň haýyşyna, polkownigiň teklibine görä, senden towakga edýän. Ýagny sen öz obaň abraýly adamlaryny il içine iberip, goşun haýryna telpek ýygnadarsyň. Bir hepde içinde Öz arçynlygyňdan azyndan 200 telpek toplarsyň. Işe başlanyňy maňa mälim edersiň, wolostnoý uprawitel Hojamyrat. Hat okalyp başlanda, Saryň ýüzi üýtgedi. Oň güne ýanyp, ýygyrtlaşan boýnundaky gök damarlar gallagyşap, ýuka dodakdan adaja müňkülläp durdy. Arçyn pakyrdadyp çilim çekýärkä, pökgi balanyň sakyrdysyny onçakly diňlemän, çalymtyk tüssäni gara murtlarynyň aşagyndan sowurdy. Soňra oturan adamlardan sowal sorady. Adamlar, eşitdiňizmi? Pökgi bala nasyny jysyladyp jomartlyk satdy. Arçyn han, geregiň telpek bolsun! Nobat mirabam oň sözüne goşuldy. Meselem, telpek bir iş bitirýän bolsa, Telpekden duşman gaçýan bolsa, onda meselem baýlaň bir ýylky toklusyndan geçäýmeli. A meselem şeýle dälmi, Halnazar baý? Tebitini dişläp oturan Halnazar baý yzgytsyz agyz bilen, Äý, hawa-la! diýip tassyklady. Emma ol öz ýanyndan bir ýylky toklyny telpege berseň, Özüň hoja iline gidermiň diýip oýlandan soň, telpegi nirden öndürjegini toslap oturdy. Pökgi bala ýaly güp uranlaram tapyldy. Telpek bilen duşmany ýeňip bolýan bolsa, başymyzdakyny çykaryp bermeýäsmi? Sary çuňňur oýdan soň söze başlady. O, adamlar! Aýagymyzdaky dolagyň, egnimizdäki köýnek-balagyň, donuň derde ýararyny saýlap berenimize heniz salym geçenok ahyry. Biz indi başymyzdaky köne telpeklerem syryp bersek, özümiz näme işlärkäk? Oglan uşak hasabam däl, ulularyňam egilse syrty, dikelse garny açylýar. Pökgi bala ýene oňa gyjyt berdi. Baý, Sary mirap, senem dünýäni gapyşdyrýarsyň-ow. Suwuň şu mesliginde, ýeliň şu erejesinde sen nämäň gaýgysyny edýärsiň? Suwuň kime haýyr edýänini, gallanyň kimiň gabyna girjegini ozal bir gezek aýdandan soň, Sary ony gaýtalamagy artyk hasap etdi. Pökgi mirap. Baýlara, özüň ýalylara elbetde hiç bir zadyň gaýgysy ýok. Belki menem, maňa meňzeşlerem mydar eder. Emma siz köpçülik daýhanyň halyny nazara alyp görüň. Pe-heý, saňa ýöne eňek et diýseň! Pökgi mirap. Özüňki ýaly geplejek gepini bilýän ykjam eňek hemme adama ýetdirip duranok. Oturanyň birnäçesi. Saryň şu sözüne ýylgyrsalar-da, Arçyn oň sözüne çydap bilmedi. Ol gözleriniň agyny köpeldip, barmagyny çommaltdy. Sary, sen başyňa ýaňraýarsyň, agzyň aýdanyny gulagyň eşidenok. Sen bu sözleri halka peýda diýibem aýtsaň aýdýansyň, emma belli-külli zyýanlygyndan seň habaryň ýok. Sen iliň halyna ýanan kişi bolup, ak patyşaň garyşyna gidýäniňi unutma. Nobat mirabam öz gezegini aldy. Hawa, meselem, ak patyşa hazretleri iliň ýagdaýyny senden-menden gowy bilýändir. Meselem, biz oň maşgalasy, o biziň hossarymyzdyr. Meselem, bizi söýjegem, bizi gargajagam şodur. Saryň tarapyny çalan tapylmady. Ol oturan adamlaryň hemmesine gahar edip, Telpegem berjek däl, atam berjek däl diýip, tasanjyrap galasy geldi. Emma bir özüniň alan galasynyň bolmajagyny, gaýta içaly diýlip, diwana ýamanlanjagyny ýadyna saldy-da, diline dişlemekden başga çäre tapmady. Saryny mazaly dalamak Halnazaryňam ýüreginde bardy. Emma Nobat mirabyň, arçynyň sözünden soň, Sarynyň ýüzüni aşak salanyny görüp, o pikirinden dändi-de, telpek aladasyny küýlemeginde dowam etdi. Maslahat bir ýere birigenden soň, telpek ýygnamak üçin Halnazar bilen Pökgi balany wekil saýladylar. Halnazar abraýly adam. Köpüsi oň ýüzünden geçip biljek däl. Pökgi bala bolsa, ikirjiňlän adamlary gürrüň bilen haýykdyrjak. Ýumruk salaýmajagyna gözi ýetse käbiriniň başyndan çekip alaýmaga-da ýaltanjak däl. Eminler, miraplar atlanan wagty Gün öýleden agypdy. Asmandaky bölejik bulutlardan tohumlyk-da galmandy. Günüň kümüş nury bütin gözýetime bolluk bilen dökülýärdi. Halnazar baýy arçynyň özi atardy. Ol agyr göwresini öňňä basyp, eýeriň gaşynda asylanda, al ýorga bir durşuny üýtgetmän, sandyz ýaly sanjylyp durdy. Emma ol atlanandan soň, ýeňsesini tüňňerdip, agyzdyrgyny çeýnedi. Dört aýagynyň üstünde dik durup bilmän ileri-gaýra süýşdi. Halnazar donunyň syýyny aşagyna salyp, eýeriň üstünde ýaňyş ornaşandan soň, Arçyn han, hoş sag bol! diýip gamçysyny galgatdy. Al ýorga noburyň boýundaky ýola düşdi-de, säpjäp ugrady. Halnazaryň mäşbürünç uzyn sakgaly iki egninden galgap göründi. Sekizinji baş. Gün eňegini ýaňjak ýere berip, iki döwlen bugdaý çöregi ýaly gyzaryp görünýärdi. Howada şemal ýokdy. Asman durudy. Obaň üsti mal aýagynyň astyndan göterilen tozan bilen çaňjaryp görünýärdi. Aldyryny bar ýaly haltyldaşyp gelýän sygyrlar, gazyklardaky dyzaşyp duran göleler bir-birlerine sowal-jogap berişip molaşýardylar. Meýdandan gelýän taýly baýtallar, Gapylardaky ýalaňaçlanyp goýlan ýabylar dürli ses bilen kişňeşýärdiler. Demirgazyk taýdan sürüli düýe uly yzlaşyk bolup ýetip gelýärdi. Obaň çeträginde eşekler kowalaşyp jyzyrnaşýardylar, aňňyryşýardylar. Mal kowýan, sygyr gaýtarýan oglanlaryň çasly sesleri çykýardy. Obanyň içi dürli zenzele bilen ýaňlanýardy. Tamdyrlardan burugsap çykýan goýry tüsseler bir-birine tapyşyp, garaňkyrap barýan asmanyň ýüzüni totlaşdyrýardy. Gapylarda hatara ot ýanýardy. Ojaklarda gazanlar atarylyp, tagançalarda taňkalar goýulýardy. Obanyň orta gürpündäki metjitden agşam azanynyň sesi ýaňlanýardy. Nurjahan gazanyny ataryp, gapa ýazan düşeginiň çetinde aş kesmäge oturdy. Oň on üç ýaşly gyzy Şeker gazanyň oduny ölçerdi, taňkasyny seretdi, gölesini daňmaga aýlanyşdy. Aýallar tamdyr ýanlarynda ojak başlaryna alada bilen aýlandylar. Gos-golaýda kişňän alaşanyň sesi has çasly çykdy. Nurjahan oňa nähili seredenini duýman galdy. Ol Artygyň gapa gelip, alaşasynyň başyny çekenini gördi. Artyk atynyň syrtyna taýlap uran otuny düşürdi. Ot oragy aýyrdy. Pilini ýüzin ýatyryp goýdy. Ondan soň alaşasyny ýalaňaçlap, eýerini düşek ýanyna alyp geldi. Nurjahan edip oturan işinden başyny galdyryp, oňa habar gatdy. Arma gör, oglum. Bar bol, eje. Artyk töweregine göz gezdirenden soň, düşegiň üstüne geçip, güpjege tirsegini berdi. Şeker oň öňünde çaý getirip goýdy. Artyk oňa ýakymly nazar bilen garap, göwün götermäge çalyşdy. Sag bol, jigim. Men saňa birnäçe wagtdan soň terini getirip bererin. Ondan soň ol gämikleň depesinden çekilýän ýaly, hüjüm edip galyşyndan jigisine gürrüň berdi. Şeker ternä-de birneme guwandy. Emma Artygyň ýagjymak ýakymly sesi oň aýratyn-da göwnüni göterdi, ganat baglatdy. Artyk ak çäýnegiň gök çaýyny gaýtalap käsesine goýanda, Nurjahan oň ýüzündäki guwanjy gördi. Ýeri, oglum, ekinleň neneň diýip sorady. Ekin diýeniň-ä eje edil bolsa-da eken ýaly. Bugdaý şüdügärini basypdyr. Arpa depesinden basylan ýaly ýaýrap göterilipdir. Gowaça ýaňyjak gulagyny görkezýär. Künjem bu gün-erte dürterip çyksa gerek. Hernä bolawersin, balam. Nurjahan un aşyny gazanyň içine atandan soň, gapagyny kendiriň üstüne kakdy-da, bu günki eden işinden Artyga habar bermekçi, ondan uzur ötünmekçi boldy. Eşder bolsaň, Artyk jan, bu gün Halnazar baý dagy gedaý gezip geldiler. Artyk gyşaryp ýatan ýerinden dikelip, ejesiniň sözüni kesdi. Olar gedaýçylygy hemişe hile bilen, güýç bile edýärler. Indi el sermäge-de başladylarmy? Abraýly adamlar ýüz tutup oturandan soň, ýüzüňem çydanok. Artyk, Elbetde, eje. Bize-de gözi gara adamlar bar ogşýa-da diýip, şo sekundyň özünde howply bir zat küýüne geldi. Şekere seretdi. Göwnüne gelen şübhäni anyklap bilmän, gorkuly bir ses bilen sorady. Ýeri, eje, näme diýdiň? Käýemeseň, oglum, men-ä saňa arkalanyp bir iş edendirin. Artyk öz ýanyndan, Baýlarda ynsap ýokdur. Belki Halnazar dul ogly üçin söz aýtmaga gelendir diýen oýuny soňlaman, agramly bir ses bilen gaýtalady. Men-ä eje, seň aýtjak bolýan zadyňa düşünemok. Men-ä, oglum, seň ýabadaky köne telpegiňi berip goýberäýendirin. Artyk ýeňillikli dem aldy. Näme, hyzmatkärlerine gerekmikä? Ýok, oglum, patyşaň nökerlerine gerekmiş. Poşşulaň uruş edýän ýerleri örän sowukmyş. Dogan-garyndaşdan aýrylyp giden neresseleň gulaklary sowuk alýamyş. Telpek berip, başyňdan sowan bolsaň eje örän gowy edipsiň. Olar başa gelen agyr bir musallatdyr, alman dynmazlar. Şo wagtda agynap galan dor alaşa gür-gür silkindi. Töweregine bakjaklady. Çasly ses bilen kişňedi. Garaňky gatlyşyp başlany üçin dor alaşaň näme sebäpli kişňeýäni aňlanmasa-da, ol Artygyň ünsüni özüne çekdi. Artyk alaşasy ýadyna düşende özüni garypdyryn hasap etmeýärdi. Oň üstüne atlananda, özüni edermenden edermen saýýardy. Öýüň ýaşululygy özüne ýetenden soň, dor alaşa oň edinen ulagynyň ikinjisidi. Ol ondan ozal bir baýtalça edinipdi. Onuň bir gözi güldi, guýrugam çowady. Artyk o baýtalçasy bilen köplüge goşulmakdan çekinýärdi. Öň ýeten at oň üstüne dyzaýardy. Çaňňalakly ýabylaram oň üstüne haýkyrýardy. Onuň özi bilen deň-duşlar bolsa oňa degýärdiler. Dürli gyjalat berýärdiler. Ýok etsen-aýt, gatyragyňy. Murdar baýtalyň orta atyp, aty bimaza edýärsiň. Artyk, baýtalyň guýrugyny sowsana! Oň baýtalçasynyň guýrugy hemişe sowulgy bolany üçin, deň-duşlary ony kesä çekip aýdýardylar. Şonuň üçin ol öz deň-duşlaryndan özüni kemsinýärdi, eli agzyna ýetse, baýtalçasyny dartyp, bir alaş almagyň arzuwyndady. Onuň şol arzuwy iň soňunda ýüze çykdy. Ol baýtalçasyny berdi. Ejesiniň soňkuja ojak başysyny satdy. Haramlygyna boýunajak öküzçesini berdi. Harman alamda-da 60 batman bugdaý bereýin diýip, dogry alaşany aldy. Alaşa Artygy utandyrmady. Ol onuň göwni bilen bile gopdy. Horaşa ýabylar oňa ýol berdi. Baýtallar onuň öňünden sowuldy. Märekäniň çetinden baranda kişňäp, haýkyryp bardy. Artygyň howalasyny ol örän belent tutdy. Ol onuň ömür taryhynda altyn bilen ýazylan bir waka bolup galdy. Artyk ony öz jany bilen deň gördi. Ol özi iýmedi, oňa iýdirdi. Iýmine ýumurtga garyp berdi. Onuň endamynyň altyn suwy berlen ýaly lowurdamagy, ikibaka keýerjekläp, kişňäp durmagam şoň üçindi. Artygyň bir arzuwy ýerine ýetse, ýene biri ýüze çykdy. Eger Aýna-da Artyk bilen bir öýden örse, onda oň dünýäde kemi galmajakdy. Ol otursa-tursa Aýnany unudyp bilmedi. Hatda düýşüne-de girdi. Häzirem göwni şoň yzynda gezýärdi. Aýnany görmedik güni oň karary ýetmedi. Ony görüp bilmän, duşup bilmän ýüreginiň ezilip galan wagty gyt bolmady. Eger görse-de, kem-käs sözleşse-de, oň bilen ýüregi sowaman gaýta barha örç aldy. Artyk Aýna bilen o günki duşuşygyny gözüniň öňüne getirip, şatlyk derýasynda gulaçlap ýüzdi. Unaşy nähili içenini, ejesiniň sowallaryna nähili jogap bereninem bilmedi. Nurjahan Artygyň sessiz oturanyny görse-de, bir zadyň küýüne düşenini aňlasa-da şatlygyny syzany üçin darykmady. Ol oglunyň kemsiz ýetişenini birki ýyldan bäri bilýärdi. Şeýle-de bolsa, gelin edinmeli diýip, dilini ýaryp bilmeýärdi. Bu ýyl ekin ganymat bolar. Indiki ýyl gurplanar tamasy bilen ýylyň-ýylyna garaşýardy. Emma soňky iküç ýylda gaýta barha pese düşýärdi. Artygyň Aýnany gowy görýänini, Aýnaňam ony ýigrenmeýänini aňlaýardy. Aýnany gelin edinip bilse, dünýäde kemi ýokdy. Emma guda geçirmäge maly, toý etmäge gurby ýokdy. Meretlerden gurby pes bolany üçin galyň geçirmäge kem-käs zat tapaýanda-da, olarla guda bolup biljegine ynam etmeýärdi. Nurjahanyň öz ýanyndan birden-bir göz tutup oturan Şekerdi. Şeker ýetişse, şony çykaryp ýa garşa edip, öýüne gelin getirmekçidi. Nurjahan öz ömründe bolelin elpe-şelpeligiň gyrasynda görünmändi. Ol ýassy namazyny okandan soň, iki tirsegini ýere diräp, eňegini iki eliniň aýasyna aldy-da, ömür depderçesiniň sahypalaryny agdaryşdyryp başlady. Nurjahan özüniň çagalyk döwrüni onçakly ýatlap bilmese-de, göze görnüp başlandan agyr işiň astynda galanyny unutmady. Ol on üç ýaşyna ýetende, ejesiniň gözi gidip, öýüň bütin keşdi öz boýnuna galypdy. Heniz süňki bekemedik çaganyň arkasynda agyr kädi ýer edipdi. Gyzgyn ot howruna gaýnap, çörek bişirmesini öwrenmek oňa ýeňil düşmändi. Gara gäz kirleri owkalamaga güýji ýetmändi. On alty ýaşyny dolduranda bolsa garşa guda bolup çykaryp goýberipdiler. Nurjahan Artygyň kakasyny ýaman görmändi. Babala-da Nurjahan ýarapdy. Babalyň çopanlygy Nurjahan gaýdyp gelenden soňam üç-dört ýyla çekipdi. Bir ýyl Nowruz günleridi. Günbatardan göterilen goýy gara bulut bütin gögüň ýüzüni tutdy. Gijara şemal turdy. Ýüzüni garaňka alyp, ýagyş ýagyp başlady. Ýel barha güýjedi. Ilki agşamdan başlan ýagyş ertire çenli yzyny üzmedi. Gün guşlugy galanda, bulutlar eýläk-beýläk göçüşdi, ýagyş biraz köşeşdi. Howa açyljak ýaly etdi. Emma salym geçmäkä bulut ýene tutaşdy. Ýamaşgandan başlan ýagyş arasyny kesmän dowam etdi. Gije has güýjedi, howa sowady, çapgynly ýagyş şabyrdap ses etdi. Ýagyşyň öýden damjalap geçmedik ýeri, gözenegiň aşaklaryndan çygyň girmedik ýeri galmady. Meýdandakylaryň nähili gün görýänini göwün getirmek mümkin däldi. Ýagyş üç güne çekdi. Nurjahan gündiz rahatlanmady. Gije ukusy tutmady. Babalyň halyny gaýgyrdy. Dünýä ýüzünde gury çöp galmady. Ol odam ýakyp bilmez. Öl geýmini guradybam bilmez, näme iýip oňar? O belki bir ýerde buýup galandyr. Menden başga oň derdini çekjek kim? Baýlar atlarynyň guýrugyny düwüp, ilki güni atlansalar-da, Babaly üçin atlanman, goýunlary üçin atlandylar. Üçünji gün gijara Babalyny kesek atly getirip taşlady. Ol ony gumuň etegindäki şorlukdan tapypdyr. Onuň gözleri mäzleşipdir, damarlary gögeripdir, ýüzüne öli reňk urupdyr. El-aýagy sanok, göwresi edem berenok. Nurjahan başyndan geçen ahwalalary gysgajyk ýatlap geçip, öz içinden, Hudaýym, edeniňe şükür. Belki şu ýyl bir bolelinlik bolaýatda diýip dileg etdi. Şo wagt başy börükçe, egni köýnekçe biri gelip, düşegiň eteginde daýandy. Geç ýagşy! Artyk tirsegine galdy. Gelen ýagşy, Aşyr, düşek üstüne geç! Aşyr ýarpy göwresini ýere taşlap, Artygyň gapdalyna süýndi. Olaň arasynda ilki bilen ekin ýagdaýyndan, soňra bolsa salgytdan, uruşdan gürrüň gitdi. Aşyr barmagy bilen dören ýerine nasyny dökenden soň iki öwün sözledi. Urşuň şu uzaga çekişi bilen Men-ä ahyryny näme boljagyny bilemok. Durdy molla gazet gelipdir. Germanlar ak patyşaň Marşow diýen şäherine çozýamyşlar. Artygyň goňşusy Gandym agzyndaky nasyny gysganmaç döküp, Aşyryň sözüni kesdi. Hany, o gün Gurban şähere gidip gelende biziňkiler basýamyş diýip gürrüň etdi-le. Rum halypasynyň Arzylum şäherini alanmyşlar ahyry. Aşyr ýeke dyz oturyp janykdy. Päheý walla Gandym. Senem eşideniňe ynanaýýarsyň-ow. Öten ýyldan bäri Awstriýany aldyk. Germanyň haýyny gaçyrdyk diýip ýörmänmidiler näme? Artyk oň sözüni agzyndan alyp, Dur entek, Aşyr. Sen Iwany tanaýansyň ahyry. Haýsy Iwany? Iwan Çernyşowy. Seň dostuňmy? Hawa. Beter tanaýan. Tanasaň, men şähere baran wagtym şoňka barýan. Ýer onsoň? Ol hemişeler kimiň ýeňjegini, haýsy taýyň basyljagyny anyk aýdyp bilmezdi. Soňky wagtlarda bolsa ol Ak patyşa basylar diýýär. Sen oňa ynanma. Näme üçin? Goýun goýnuň guýrugyndan dişlemez. Ak patyşa basylaýmakçy bolanda-da, Iwanyň ony aýtmaga dili barmaz ahyry. Gandym telpegini dyzynyň astyna alyp, aýbogdaşyny gurup oturdy. Şon-a dogry aýtdyň-ow, Aşyr. Artyk gatyrgandy. Aşyr, sen eňek etmeli ýerinde-de edýäň, etmez ýerinde-de edýärsiň. Iwan kim? Ors. Ol her kimem bolsa, edil seň ýaly, meň ýaly bir syrtaçyk. Dogrusy men Halnazar ýaly türkmenden Iwan ýaly orsy ýüz esse ýagşy görerin. Gandym Artygyň sözüni kesip, garaljyk ses bile gepledi. Artyk, sen öte gidýäsiň. Halnazar her zadam bolsa musulmandyr. Öz türkmeniňdir. Oň üstüne-de daşrak garyndaşdyr. Gynanan, gyssanan ýeriňde ýene şoň adyny tutarsyň, emma Iwan seň ýeňsäňden sypamaz. Ýyldyz ýagtysyna Aşyryň ýüzünde ynja alamaty mälim boldy. Artyk ony saýgaranda, Aşyryň belki din damary gozganandyr diýip oýlandy. Emma ol onuň göwnüne gelşiniň çepbesinde bolup, Aşyr Gandymyň gürrüňine çydap bilmän elini daldalady. Gandym, sen ony aýtma. Halnazardan, Halnazara meňzeşlerden bulut ýakyndyr. Bular seň sähel entäniňi bilseler, ýeňsäňe deperler. Biziň öňňi ýyl gyssananymyz ýadyňda barmy? Ol özüniň bize 70 batman bugdaýa beren burçasyny ýüz takal okamak bile iň soňunda on iki batman aldy. Hä, bu ýyl bolsa ony Amannazara 75 batman bugdaý beripdir. Şony ýadyna salanda, Halnazardan her kimem gowudyr. Artygyň ozaldan-da özüne ynanmady. Aşyryň sözem oňa kuwwat berdi. Iwan näme diýýär? Ol aýdýar, Men otly ýolunda maşinist diýýär. Men diýýär, gijäm ýok, gündizim ýok. Gara gäde bulaşyp ýörün diýýär. Şeýle-de bolsa diýýär, garnym çörekden doýanok diýýär, egnimiň eşigi bitenok diýýär. Aşyryň sesi bir hili dözümsiz çykdy. Hakykatdanam, şo pahyryň eşigi oda salsaň tütär ýaly däl. Artyk dowam etdi. O diýýär, Siziň gazanjyňyz baýlara siňýär. Salgyt bolup gazna girýär diýýär. Gazna meň zähmetimiň ondan birine pul töleýär diýýär. Ol aýdýar, men diýýär, rus diýýär, emma meni horlaýan türkmen ýa başga bir millet bolman, rus baýlary, rus baýlary, baýarlary horlaýar diýýär. Patyşa-da, diňe şo baýlaň, baýarlaň arkasyny tutýar diýýär. Ol işçini, pukarany adam hasap etmeýär diýýär. Seni horlaýan adam bilen sen eýýäm Sen eýsem dost bolup bilermiň diýýär. Elbetde bolmarsyň diýip jogap berýär. Rus patyşasy baýarlary, baýlary meň maňa meňzeşleň zähmeti bilen keýp çekýärler diýýär. Olar bizi it hasabynda görüp, agyzlaryndan artan çöreklerini ýa oklarlar, ýa oklamazlar diýýär. Şoň üçinem olar meň duşmanym diýýär. Gandymyň burnuny çekişinde. Çendan gaýtawul berjek bolşunda, henizem onuň onçakly pisindiniň oturmaýany duýulsa, Aşyr şo sözleri bütinleý özüne çekdi. Şu sözler örän dogry-aýt. Artyk aýbudaşyny gurup, ykjam oturdy-da dowam etdi. Uruş başlaly bäri zat gymmatlady. Işçiniň aýlygy azaldy diýýä. Daýhanyň ýabysy alyndy, Düýesi alyndy, gallasy alyndy, salgydy köpeldi, güýçden düşdi diýýär. Eýsem, şo zatlar uruşýan goşuna baryp ýetýänmidir diýip soraýar. Elbetde ýetenok diýýär. Olar potratçylaň, dellallaň, töreleň, ýene kimleriň syk eleginden elenip, dänesi olaň holtumyna gidýär. Goşuna diňe tozany baryp ýetýär diýýär. Eýsem aç-ýalaňaç sallat urşarmy diýýär. Sallat kim diýýär. Sallat siziň ýaly daýhanlardan, biziň ýaly işçilerden alnan ýigitler diýýär. Soldat dogan-garyndaşynyň gedaý galanyny, kimiň haýryna uruşýanyny, näme üçin gan dökýänini indi bilýär diýýär. Şoň üçinem ak patyşa uzak ýaşap bilmez diýýär. Artygyň gürrüňi Gandymy kem-kemden özüne çekdi. Ol agzyndaky nasyny ýeňsesine bakan pürkdi-de, gyssanmaç tassyklady. Şu sözler maňyza damýar-ow. Aşyr geňirgenmek bile üşerilip, öz göwnüne gelenini aýdyp taşlady. Bä, walla! Iwan horasaja bir adammyka diýýädim weli, ol-a üsti basyrylgy bela eken. Gandymyň agzyndan ot bilen ýalyn çykdy. Wah, näsini aýdýarsyň. Ýer bile gök arasynda ýeke burunlygym bardy. Oň lummurdysyna guwanýardym. Ýaz çykandan soň Mara äkidip satsam, özüme bir öýjagaz tutunyp bilermikäm tama edýärdim. Ýaz çykmany goýdularmy? Indi odunymam arkam bile çekip, gara çatmada tüssä bogulyp otyryn. Artyk atymyna gelende gandym tutdy. Ýeri, eýsem, Gandym aga, biziň üçin Iwan ýakynmy ýa entäňde agzyňy ýer garbadýan Halnazar baý? Iwanyň özün-ä bilemok weli, aýdýan sözleri edil meň ýaly jany ýananyň agzyndan çykjak sözler. Zeýrenç ep-esli wagta çekenden soň, Artyk bilen Aşyryň arasynda ýuwaşja pyşyrdy dowam etdi. Emma Gandym olaň gürrüňine goşulmady. Ol agyr ýagdaýdan özüni saýlap bilmedi. Hurmaýyly gyzyl erkegiň gaýgy-gamy. Ony büs-bütin basdy. Onuň ýaňy gutulyp barýan ýarasy täzelendi. Ol oňa bolan söýgüsini başdan-aýak ýüregi awamak bilen ýadyna saldy. Gandym dört doganyň biri. Olaňam iň ulusydy. Onuň özünden kiçi dogany çolukçylykda, sowuklyk gyş elini, aýagyny sowuk aldyryp, sandyramak keseline duçar bolup ölüpdi. Ondan kiçisini Mele baýyň aty alyp gaçyp ýykdy, süýredi. Onuň aýagy üzeňňi gaýşyndan sypman, her tikesini bir ýerde galdyrdy. Ondan kiçisi talabançylyga gidip, diriligine ýetdi. Netijede Gandymyň akyly biraz üýtgäp, tutgaýly bolup galdy. Ol henizem wagtal-wagtal özüni ýitirýär, manysyz söz atýar, aýylganç-aýylganç gülýär. Gandym ýomut argyşçysy gelende, baryny-ýoguny berip alan iki ýaşarjygyny aýaly bilen ikisi, gyzjagazy bile üçüsi üç ýerden bakdylar. Ýazyna gök ot, gyşyna pürli ýandak iýse, Agzynda, iýmese ýeňsesinde boldy. Ir ertir, giç agşam kepekden edilen oýnamlap mäşirik ýaly nowgaly-da ýuwutdy. Burçunyň reňki hurmaýy ýaly gyzaryp, garaköli ýaly buýratdy. Örküji gomlady. Gyzyl erkek gandymyň odunyny çekdi, ýerini sürdi, aýagulagy boldy. Göç edende, bütin goşuny aýaly, çagasy bilen bilelikde bir gezekde göterip gitdi. Gandym gapysyndan erkegi lummurdap durka dagdan arkasy, demirden galasy bar ýaly duýýardy. Emma uruş topy oňam galasyny syndyrdy. Ol inisini at parçalanda eňrän bolsa, erkegini arçyn alyp ugranda-da aglady. Onuň göz guwanjy ýeke erkege gidip, Halnazaryň erkekleriniň hatary pozulman saz-söhbet waňňyrdy bilen kireý edip ýörmekleri, Oň ýüreginde ot bolup ýapyşdy. Emma çäresini tapmady. Gandym şo geçen taryhlary oýlady. Bütin töweregindäkileri unudyp, şo zulumlar bilen tutaşdy. Erkegini elinden berip, entirekläp gaýdany gözüniň öňüne gelende, gyşaryp ýatan ýerinden zöwwe galyp silkinip oturdy. Iwan dogry aýdýar. Ak patyşadan, arçyndan ýaňa meň içim ot bile ýalyndyr. Şowhunly gürrüň bilen gyzyşyp, asmanyň ýyldyzlaryna syn edip ýatan Artyk daga o ses oslagsyz çykan gürlewük bolup eşidildi. Artyk wäşilige saldy. Gandym aga, ak patyşa senem garşy bolsaň, Iwanyň aýdyşy ýaly, ol hökman ýykylar. Aşyram parhsyz bir ses bilen nasly agzyny pakgyldatdy. Hökman! Olaň jogaby Gandymyň gulagyna ilmedi. Gandymyň gyzgyn gany damarlaryna ýylan bolup süýndi. Ol kime gaharynyň gelýäninem unutdy-da, dünýä ýüzüne ýigrenji göz bile garady. Guşluk ýerine tegelenip galan Aý dünýä ýüzüne ýagty saçyp, asman deňzinde gulaçlap ýüzýärdi. Heniz urukmadyk şemal köwsarlap tezek ysyny, tüsse ysyny, düýeleň gäwüş ysyny getirýärdi. Oba arasynda käbir itiň süýkdürip üýrmegi, ýoldan geçip barýanlaryň üzül-ýoluk sesleri, bir aýalyň aýdymmy, agymy saýgarylmaz hüwdüsi eşidilýärdi. Emma günbatar tarap symgylt garalýardy. Dury asmanyň ýüzüne ilki bilen tütün çaýylan ýaly bolup, kem-kemden garalýardy-da, ýyldyzlaň ýüzüni örtüp barýardy. Emma o buluda meňzemeýärdi. Howa biraz petişdi. Şeýle-de bolsa, aşyrym-aşyrym şemal gelip, owunjak tezekleri, saman-sumanlary pytradýardy, sowurýardy. Dor alaşanyň günbatara bakan boýnuny uzadyp yzly-yzyna kişňemegi, Artygyň, Aşyryň, Gandymyň, hatda Nurjahanyňam ünsüni özüne çekdi. Her kim edip oturan gürrüňini taşlap, goýundan dänip töweregine diň saldy. Dor alaşa ýene bir gezek kişňedi. Atyň ahyrynyň bärsinde iki gyra garysyny ýassanyp ýatan köpek jabjynyp üýrdi-de, günbatara bakan ýüzlendi. Noburyň boýuny syryp barýan uly ýoldan suw ýodasy bilen sowulyp bärik gaýdan atlyny saýgardy. Aňyrsy garamtyl tot bolany üçin, tä golaý gelip, at başyny çekýänçä, oň özüniň kimdigi, atynyň reňkiniň nähilidigi saýgarylmady. Emma ala köpek taýak salym öňünden çykyp, atlynyň boýuna-boýuna böküp, hem öňünden, hem ardyndan aýlanmak bilen zabzynyp alyp geldi. Artygyň tirsegine galyp, Ýit diýip gygyranda-da gulak asmady. Ala köpek şo barmany atyň guýrugyndan asyldy. Artyk turup topuldy, herreldi, kowdy. Ýit, ýok bol! Atly atynyň başyny çekdi. Atyň endamyndan bugarýan der ysy oturanyň burnuna urdy. Saglyk-amanlyk soraşyldy. Atly guşagynyň ujy bilen şully gözüni süpürdi. Artyk oň kimdigini tanandan soň habar gatdy. Hä, Gara senmidiň? Düşüber. Gara eýer üstünde gyşygrak oturyp, gamçysynyň ujy bilen hywa ädigini çala şyrpyldatdy. Ondan soň şübheli ses bilen ysgynsyz jogap berdi. Düşüp oturjak däl. Artygyň bir zat syzan ýaly endamy tikenekledi. Ýeri düşmeseň, onda habaryňy ber diýmäge-de dili öwrülmedi. Emma Aşyr oň gepini gepledi. Ýeri ýasawul! Düşmeýän bolsaň, nirden gelip nirä barýasyň? Ýasawul jogabyny derrew berip bilmän, gamçysynyň ujy bilen eýeriň gaşyny tyrkyldatdy. Äý, biziňki näme, sergezdanlykdyr-da. Gijämiz ýok, gündizimiz ýok. Bir atda bir gamçy, onda-da ýetişip bilemzok. Gandymyň heniz gazaby sönmändi. Ol ýüreginiň awusyny, diliniň şerebesini ýasawulyň üstüne dökdi. Ýeri, erkeg-ä otyr ýeriňizde urduňyz. Indi meň kekirdegime ýapyşaýmasaň-a başga zat galmady. Ýasawul ozalam aýtjak habaryny aýdyp bilmän ýaýdanyp durdy. Gandymyň gazaply hüjümi oň alkymyndan alyp, ony hasam suslandyrdy. Ol aşak sallan ýüzüni çala dikeltdi. Geplände sesi bimamlaňky ýaly çykdy. Gandym aga, bizem bir hyzmatkär. Arçyn näme buýursa şony etmeli, näme tabşyrsa şony ilata ýetirmeli bolýas. Gandym ýerine nähili galanyny, şypyrmasyny goltugyna nähili gysanynam bilmedi. Başymdaky şypyrmama çenli aldyňyz. Hany aýt göreýin, Arçynyň indi meň nämämi isleýämiş? Ynha meň iň soňky galan zadym şu çatmam. Büýem towga-da ýük boljak däl. Sen oňa aýt, goý ol gelsin, men oň agzyna gägireýin. Ýasawul biraz ikilenjikländen soň, içki duýgusyny bildirmän naýynjar ses çykardy. Hä, Gandym aga, men näme, şu zatlara begenýän öýdýäňmi? Begenmeseň näme, gije-gündiz haltyllap, adam barynyň agzyny zäherläp ýörsüň? Gandym aga, ekin ekmäge, iş etmäge gözümiň bolmaýanyny özüň bilýärsiň. Çaga çuwalra görene el serdirmejek bolup, eglip ýören nalaçlykdygyny özüň bilýärsiň ahyryn. Artyk ýasawulyň tarapyny çalyp, Garda näme ýazyk bar diýip, ony gollasy geldi. Emma bir howatyrly duýgy oň pikirini başga ýana çekip, dilini dillenmäge goýmady. Şo wagt köwsarlap gelen ýel olaň ýüzüne tezek gatyşykly tozan urdy. Gandym ýeňi bilen ýüzüni süpürip, ýene ýasawulyň üstüne süründi. Arçyn diýdiňiz, emin diýdiňiz, gyzyl erkeg-ä ýuwutdyňyz. Baý, bulaň bokurdaklarynyň giňdigini sen arçynyňa aýt. Dişini biraz gyssyn, bolmasa, birdenkä bir zat oň bogazyna tegek bolar. Ýasawulyň ýüreginden joşýan ses eşidenden soň, biraz çekinmänem durmady. Gandym şo sözüni gaýtalamak bilen ýasawulyň bir o ýan gapdalyna, bir bu ýan gapdalyna geçdi. Gözlerini alardyp seredişi ony çalarly göründi. Artyk ýasawulyň gol doly maşgalasynyň gyzyl etene bolşup ýörenlerini, bir garynlary dok bolsa, bir garynlarynyň açdygyny bilýärdi. Ýasawulyň hak diýip alýan serkary bilen bir ýyldan o ýyla zordan süýrenip ýetýänini aňlaýardy. Şoň üçin oňa özi hiç zat diýmän gaýta Gandymyň ýanjap duranynam artyk hasap etdi. Şeýle-de bolsa, eşitjek habaryndan howatyr edýän ýaly, gürrüňiniň uzagraga çekerini kem görmeýän ýaly duýuldy. Şoň bilen bir wagtda, ýasawulyň habaryny eşitmän durmagam ony ynjalykdan aýyrdy. Ýaryljak çybyn ýarylyp dynaýsa kem däl diýip düşündi. Artyk dagy howsala aşyra ýetmän durmady. Eýsem-de bolsa ol özüni sowuk-sala saklap ýasawulyň habaryna garaşyp durdy. Nurjahan öz ýanyndan, Sowul bela, sowul bela diýip, ýakanyna tüýkürdi. Hernä, Hudaýym, eýgilik bolsun-da diýip, uludan demini aldy. Biraz dymşykdan soň, Aşyr ýasawula habar gatdy. Ýeri, ýasawul, ýaman giçläpsiň-le. Düşmejegiň çynyň bolsa habaryňy berip dur. Gandymyň odundan ýasawulyň özüne-de bir uçgun ýetipdi. Artygyň galagoplugyndan, Nurjahanyň howsalasyndanam biraz dadypdy. O bulara alyp gelen gaýgysyny bulaň özünden kän öň duýupdy. Gündiz gelmäge, açyk ýüze habar bermäge ýüzi çydaman, gijä galmagam şoň üçindi. Ýasawul başyny aşak salyp, doňan ýaly bolup oturdy. Oň guýrugy şowa boz alaşasy ol aýagyndan ol aýagyna agram salyp, agyzdyrygyny çeýnedi. Oň üstaşyry ümezläp görünýän tot duman gögüň ýüzüne ýaýrap ugrady. Aşyrym-aşyrym gelýän ýel ýygjamlandy. Ýasawul öz alyp gelen uçguny bilen günäsizleň goguna ot beresi gelmedi. Ol uzak oýdan baş çykaryp bilmän, ygtyýarsyz suratda atynyň başyny çekdi. At birki ädim götünledi. Ýasawul atynyň başyny öwrüp, arçyna baragadan, Ine hatyň, ine ýasawullygyň diýmegi ýüregine dikdi. Birdenkä bolsa, iki oýnam çaganyň Kaka! Kaka! diýşip, elemtas öňünden çykjaklary gözüniň öňüne gelip, özüni düýpsüz derýa oklajak ýaly, başyny birden galdyrdy-da, Artyk, erte däl, biri gün Alaşaňy şähere alyp barmaly diýip, atynyň başyny öwürdi-de, syrtyna bir gamçy çaldy. Ýasawulyň sözi Artygyň hem beýlekileň gulagyna beýhuş ediji şarpyk bolup degdi-de, näme sorag berjeklerine akyllary çatmady. Diňe dor alaşa bat bile kişňäp, ala köpek oň yzyndan. hasyrdaklap kowmak gülürip galdy. Ýasawul şo wagtda turan pöwhe ýeliň içinde gözden ýitdi. Youtube Mirasym kanaly. Dokuzynjy baş. Umgy ýaly dört-baş öý hatara egen kakyşdyryp otyrdy. Ortaky öýüň gapysynda işigi-eýwany tam bardy. Tamyň gündogarynda al ýorganyň ýatagy, günbatarynda bolsa melewş bakjaklap gazygynyň daşynda aýlanyp ýördi. Ýokarky öýüň ýeňsesinde daşyna garym gazylyp çalmar edilen düýe agyly, oň içinde ýandagyň gyşdan galan pessejik küdesi görünýärdi. Ondan aşaklygyna bolsa eşek, sygyr, öküz ýataklary uzap gidýärdi. Maý aýynyň soňky günleridi. Dury asmanda öz peýwagtyna ýüzýän Gün özüniň ýakymly şöhlesi bilen bütin jahany dolduryp durdy. Emma Gün şindi onçakly gyzdyrmaýardy. Guýrugy küle, erinlek köpek Melewşiň ýakynynda garsyny ýassanyp, Güne mymrap ýatyrdy. Ileri tarapdan uçguryny baglap owşanaklap gelýän Halnazar, kör ediji gününe gözlerini gyrpyldadyp Melewşe bakan ýüzlendi. Onuň ýatagyna syn etdi. At ýatagynda namaz okabermeli bolsa-da, onuň ýas-ýaňrak üýşürip taşlan tezegi zyňylmandyr. Oňa bolsa gajargeldiler üýşüp, uly baýramda gaýmalaşýardy. Ahyryň ýanynda gün solduran otam dagap ýatyrdy. Halnazar gapylara garynjaklap gykylyk etdi, A-ha-haw! Günbatar çetki garaja öýden bir ýigit dazyrdap çykdy. Lepbeý aga! Halnazar gazabyny içine salyp, bir sekunt oň ýüzüne çiňerilip durdy. Ol aýagy ýamaly çokaýly, gök balakly, biz köýnekli, çortmugrak bir ýigitdi. Onuň der bilen şorlan köýnegi saň gaty bolup galypdy. Köýnegiň ýeňleri gädilişip, balagynyň iki dyzyna ýamagy basylypdy. Emma onuň egin-eşiginiň hiç biri Halnazaryň gözüne ilmedi. Ol diňe onuň tüňňüräk maňlaýyny, Seňrikmen pakgylaç ýüzüni, gyradeň gyrkylan, öňi müçenek bilen ýolunan gyzgylt sakgalyny, çortmak sary murtuny, mawumtyl gözlerini, kirpikmen gabaklaryny, ylaýta-da özünden basylan sussuny saýgardy. Ol Halnazardan uýala-gorka näme buýruk baryny sorady, Baý aga, näme hyzmat bar? Halnazar gazap bilen, Zährimar hyzmat! Ony göreňokmy? Garagyň gapykmy? diýip, gajargeldilere bakan elini salgady. Hyzmatkär atylan ok ýaly ýumlukdy. Pil alyp, tezek atdy. Ahyryň töweregindäki otlary ýygnaşdyrdy. Baýyň gazabyndan gorkusyna ýene ýok zatlary dyrmaşdyryp durdy. Melewüş dilini ýalmandyryp Halnazaryň ýanyna geldi. Ol onuň depelini, alyn saçlaryny sypaşdyrdy. Ýüzüni sowman seslendi. Mawy! Mawy bütin göwresini oň buýrugyna häzirläp, ýüzüne çiňerildi. Lepbeý aga! Mawy, bar ata süýt getirip ber. Mawy ortaky öýden bir kersen düýe süýdüni alyp çykdy. Köpden bäri öýüň gapdalynda ymtylyp duran gyzjagaz kersenli süýdüň yzyna düşüp gaýtdy. Melewüş garamtyl gysga gulaklaryny üşerdip, kerseniň ýüzüne göz gezdirdi, ysyrgandy. Dodaklaryny bir batyran ýaly edip, ýene galdyrdy-da silkeledi. Dilini ýalmandyryp, ýüzüni kesä sowdy. Mawyň sykylygyna-da bakman, ondan soň başyny aşak egip, dyzyny gaşamaga durdy. Hälkije gyz ökjesini galdyryp boýnuny uzadyp, Mawyň eýlesine bir geçdi, beýlesine bir aýlandy, enaýyja tamakin gözjagazlaryny gyrpyldatdy. Dodaklaryny bir-birine ýetirip tamşandy, agzyndan gyllyk akdy. Mawy, gaşanyp duran atyň gözüne görkezmek, ony ymzykdyrmak üçin kerseni aşagrak tutanda, ak süýde günüň ýagty nury gatyşdy. Gyzyň nebsewür näzijek gözlerine kerseniň içindäki süýt ýöne bir süýt bolman, garaňky gijäni ýagtyldýan nur ýaly bolup göründi. Ol oňa ymsyndy. Nähili baranynam bilmän, kersen bilen Halnazaryň arasyna düşdi. Atyň süýt içmeýänini geňirgäp, kemçiligi bar bolaýmasyn diýip synlap duran Halnazaryň şol arada gözi gyzjagaza düşdi. Ol arkasy gylly barmaklary bilen oň çigninden tutup südürläp goýberdi. Ýok bol, ýerçeken! Gyzjagaz entäp ýykyldy. Gyllygy sallanyp dodaklary ýer garbady. Ol naýynjar eljagazyny ýere diräp hyklap galanda, agzynyň palçygyny ýeňi bilen süpürdi. Hah-püf diýip tüýkürdi. Şepbeşik tüýkülik takyrjak ýere gyzaryp düşdi. Ol gözjagazlaryny petredip gaýtalap tüýkürende, ýene şo gyzyl reňki saýgardy. Dodagynda syrygyp galan gyllygyny eliniň aýasy bilen süpürende, eljagazy gan reňkine boýaldy. Ol näzijek gözlerini alardyp Halnazara, Melewşa ýigrenç bilen seretdi. Gylly barmaklarynyň tutan ýeri awuşady. Ýürejigi awady. Monjuk ýaly garaja gözlerinde ýaş göründi. Ol Halnazara eşitdirmän pessaýjy ses bilen. Heý, ylahym, atyň başyň iýsin, ýüwürdigiň gan çaýkalsyn diýip, Halnazara gargandy-da, çorluja ýalaňaç aýaklaryny bir-biriniň öňüne taşlady. Yzyna bakan gaňrylyp seretdi. Garaja öýüň gapdalyndan geçdi-de, demirgazykdaky görünýän ýany ýekeje öýli çatma baka ugrady. Ojagaz Gandymyň gyzydy. Halnazar ardynyp, ortaky öýe girende, mawy gapylarda garanjaklady. Ygyp-sagyp ýatan zatlary gallaşdyrdy. Ondan soň tamyň kölegesinde çommalyp oturdy. Maňlaýyny iki eliniň aýasyna goýup, nämäňdir oýuna çümdi. Mawy ärsarydy. Amyderýa boýunda önüp-ösüpdi. Ol öz agasynyň yzyna düşüp, Hemra baýyň gämisini çekip gezýärdi. Ol özüniň ýaşlygyna garaman, gäminiň tanapyny egne salyp, boýun damarlaryny taýak ýaly gögerdip, Amyderýa ýakasynda dyzan wagtlary gyt bolmandy. Onuň agasy etmiş etdi bahanasy bilen öldürilenden soň, Mawy öz janynam howatyr edip, ýurduny taşlap gaýdypdy. Halnazaryňka gelip, öýden-içer duranyna dört ýyla golaýlap barýardy. Onuň yzynda gaýdyp giden aýal dogandan başga hiç kimi ýokdy. Dört ýyl içinde hak diýip, Halnazardan bir jinnigem almandy. Mawy çendan ýaňzytsa-da Halnazar oňa, Sen sesiňi çykarma-da geziber. Özüm gadyryňy bilerin diýip, başyny sowýardy. Mawy hak almasa-da, Halnazardan haramzada, ogullaryndan doňuz ogly diýen almytlar alýardy. Oňa şu hatarda 20 gowrak jandaryň içinde rehim bile seredýän ýeke biri bardy. O-da Halnazaryň mehinli aýalydy. Agyr durmuş Mawyň degnasyny degýärdi. Başyny alyp gitmäge-de uwunýardy. Emma barara gapysy ýokdy. Oň indiki barjak ýeri Halnazaryňkydan gowy boljakmydy? Mehinliň şirin sözleri, mylaýym garaýyşlaram oň aýagyna duşak bolýardy. Mawy ýüzüni aşak salyp şo oýlarda hopugyp otyrka, tamyň ýeňsesinden aýlanyp gelen bir aýal otlagsyz ýerden seslendi. Mawy! Mawy ýalta seredende, Mehinliň öz üstüne abanyp gelenini gördi. Onuň ýüzüniň ýyljyraklap duran yşygy Mawyň ýüzüniň gamly perdesini syryp, onuň ýerine ýagty şöhlesini saldy. Üflenen suw ýüzündäki ýag ýokunyň syrylyşy ýaly, Mawyň ýüzünden syrylyp barýan gaýgy alamatlaryny gören, mawumtyl gök gözleriniň begenç bilen ýylpylaýanyny saýgaran Mehinli, Ýeri oglan, nämäň pikirini edýäsiň? diýip sorady. Mawy Mehinlini synlap görmek bile jogap gaýtardy, Aladasyny eder ýaly, meň nämäm bar? Oň ýaly kinaýalara düşünmeýän Mehinli sadalyk bile sorady, Eýsem, kim barasynda oýlanýaň? Meň kimim bar? Oň barasynda oýlanar ýaly. Mehinli birdenkä, Men? diýip, aýdan sözünden çekinen ýaly uýaljyrady-da agzyny tutdy. Oň biraz bulançaklyga düşenini Mawy oň ujypsyz gymyldaýan barmaklarynam aňlady. Mawy mawumtyl gözlerini güldürip sarymtyl murtlaryny sypaşdyrdy. Dodaklaryny gymyldadyp, Mehinlä jogap gaýtarmak isledi. Mehinli ýene durup bilmän, Sen, diýdi-de, köýneginiň ýeňi bilen ýüzüni tutdy. Mawa bir galagopluk ýetişdi. Gyzgyn gan damarlaryna dazyrdap gezdi, ýüregi gürsüldäp urdy. Mehinliň boýnundan gujaklasy geldi. Emma adat etmedik el uzaman, öwrenmedik dil näme diýjegini bilmän, Meniň, diýip bir salym dymdy. Ondan soň, Seniň baraňda oýlanmaga näme hakym bar? diýip sorady. Hakyňy saýgaryp alyp bilmeseň, hakly hakyňam giderersiň. Şo söz Mawa iki ýanlaýyn eşidildi. Birinji ýandan Halnazardan hakynyň köýüp ýatany ýadyna düşüp gazaplandy. Ikinji taýdan, Mehinlide haky bolup, ony özi duýmasa-da, Mehinliň duýdurany üçin begenç atyna atlandy. Eýsem-de bolsa, ol özüniň ganatynyň gyryklygyny unutmady. Ondanam el üzüp bilmedi. Mehinliň sözüne görä kinaýaly söz urdy. Elsiziň agzyna tutup bermeseň aç galmazmy? Mehinli oň sözüne düşünip, Äý, bäbejik bol-a diýip, igenç bile güldüdi. Aglamadyk ogluna emme ýokdur, diýip, ony janlandyrmak isledi. Mawy gultunyp, Sen meni diýende, Mehinlä gözi düşüp, sözüni uzadyp bilmän ýüzüni aşak saldy. Mehinli syrly näz bilen boýnuny burdy. Meň kimim bar? Mawy oňa, Seň äriň bar, Halnazaryň bar diýesi geldi. Emma onuň şu hatar ugrunda itiň aýagyndan suw içýäni gözüniň öňüne gelip, Mehinliň sözüni gaýtalady. Eýsem, meň kimim bar? Olar bir-biri bilen çiňerleşdiler. Göreçler bilen gepleşdiler. Mehinliň göreji oňa, Seň Mehinli ýaly hyrydaryň barka, saňa başga kim gerek diýen soragy berse, Mawyň göreji, Sen meňki, men seňki diýmekçi bolan wagtynda görejiniň ýüzüne umytsyzlyk perdesi inip, Seň Halnazaryň bar ahyry, diýip mälim etdi. Mehinli onuň şol oýuny-da süpürip taşlamak üçin inçemik barmaklaryny uzadyp, Mawyň kirli tahýasynyň üstüni sypamakçy bolanda, Halnazaryň sesi ýaňlandy, Mawy-how! Mawy öýe baka ýüwürdi. Lepbeý aga! Mehinli elindäki guşuny uçuran ýaly bolup, öz içinden, Wah, harman! diýdi. Birdenkä bolsa aljyraňňylyga düşüp, ýaşmagyny omrakoý ýaşyndy. Gorkuly gözi bilen töweregine garanjaklady. Emma üýtgeşik bir zat görmän, Mawyň ýerinde oturyp, Mawynyň oýlan oýuny başyndan geçirdi. Mehinli doga ýetim bolup, daýysynyň elinde ösüpdi. Ýumruk ýalylygyna işe bişipdi. Ol heniz gulpagyny örmän, arpa maýsasy ýaly ýykjadyp ýörkä, açlyk bolupdy. Daýysynyň iýere, içere, satara, sowara zady galmandy. Ony açlyk agram basyp ýegşerdenden soň, maýsa ýapyşmakdan başga çäresi galmady. Daýysy ony, etine-ganyna çykmadyk ter gunça ýaly bir gyzy, iki çuwal arpa bilen bir çuwal bugdaýa beripdi. Onuň şol näzikligi Halnazaryň penjesinde parçalanyndan soň, Maýsa ady-da bütinleý unudylyp, Mehinli adyna öwrülipdi. Onuň Maýsa adyny soňky wagtlarda gizlin ýerde diňe Mawy tutýardy. Mehinli özüniň Maýsa adyny eşidende, çagalyk duýgusy oýanýardy. Göwni pozulýardy. Ahmyr çekýärdi. Wah, men çagalykda näme üçin Mawa duşmandyryn? Onda men belki maýsalygymda galardym, güllärdim, başlardym, dänelärdim. Halnazar Mehinlini ilki görende oňa ysnyşmandy. Bahasy oňly bir zat bolmany üçin gar işe ýarar-da diýip alypdy. Emma Mehinli biraz iýip-içip, etine-ganyna çykandan soň, gapana düşen gyzyl horazy hapa tüýli nejis şagalyň basgylaýşy ýaly, Halnazaram özüniň irimçik tüýüni Mehinlä oýkaman galmandy. Ýöne weli baýry heleý oňa uzak ýol bermändi. Mehinli hakykatdanam gara işiň eýesi bolup galypdy. Onuň baýry heleýiniň külüni atýardy, suwuny getirýärdi, kirini ýuwýardy. Daň atandan tä il ýatýança dyzyny epmeýärdi. Baýra ýaly dürli igenç bilen Halnazaryň aýagyny ondan kesipdi. Sen nämäň kemiň bar? Ogul ýerinde ogluň, gyz ýerinde gyzyň. Öz arassa süňňüňi hapalamaga seň nähili ýüregiň ýedýär? Mehinli Mehinli galasyndan bolany üçin gyrnaga golaý hasap edilýärdi. Sen Hudaýyň berenine şükür edip, şu döwletiňe guwanyp otursaň bolmaýarmy? Şol öwütler Halnazaryň maňzyna damypdy. Aslynda mehinli köne sowsanynyň, kirli geýimiň içinde ýitip, soňabaka Halnazaryň gözüne aýal bolubam görünmändi. Halnazar onuň adyny tutanda, gözüniň agyny köpeltmek bilen hapa sözler agzaýardy. Tasma gamçy bolsa oň ýagyrnysynda ýer edipdi. Mehinliniň şol azaplar başyndan geçende, ýüreginiň awusy gözlerini ümezletdi. Şol ümezler bulut bolup ýagdy. Onuň süňňi bir zat syzan ýaly ýerinden turup, tamyň ilerisine aýlananda, Noburyň boýuny syryp gelýän iki atla gözi düşdi. Çür telpek adam Halnazaryň gapysyna goýlalanda, atynyň başyny çekdi. Mawy oň atyny tutdy. Atdan düşen myhmany Halnazaryň özi garşy alyp, oň bilen hyrydar görüşdi. Baý aga salowmaleýkim. Waleýkimessalam. Altyn hojaýyn hoş gelipsiň, hoş gördük. Baý agaň jany sag bolsun. Altyn hojaýyn, siziň saglygyňyzda bizem bir adam. Çok ýagşy. Bala-çagalar sag bolsun. Halnazar Artýunyň goltugyndan tutup, ullakan şatlyk bilen ortaköý alyp bardy. Artýun gapydan girenden gap böwürdäki oturan aýala ýüz tutdy. Salam aleýk, Sadap baý! Sadap agzyndaky ýaşmagyny biraz aşak sallap, hoşallyk bile jogap gaýtardy. Helik salam, Altyn hojaýyn! Bala-çagalar neter? Hudaýa şükür, oňat. Töre geçip aýbugdaşyny gurap oturan Artýun hojaýyna Sadap baý göz aýlady. Onuň başynda altyn reňkli garaköl çüri telpek, egninde ýüňmi, ýüpekmi ýalpyldap duran çalymtyk ýaz kostumy, onuň daşyndan ýelbegeý gyrmyzy don, aýagynda sary tufli. Artýunyň gür gaşlary bir-birine çytylýar. Kirpikmen gabaklarynyň aşagyndan ala gözleri ýeserlik bile oýnaýar. Seňrikmen süňkli egri burnunyň aşagyndan göterilen hyýrsyz gür murt iki çekgesine bakan uzaýar. Çowly eňeginde iki-ýeke ak görnen çotga ýaly çömmek gyrçuw sakgaly bar. Arkasy ýasy, barmaklary tüýli elleriniň külbikgelerine ýakut gaşly altyn ýüzük ýalpyldaýar. Artýun Halnazaryň gelin edinenini, gelniniň biriniň ölenini eşidipdi. Şoň üçin ol. Toý gutlajagyny, ýas tutup, aýat okajagyny bilmän mähetdel galdy. Ol bir minut çenli oýlanandan soň, Eh, erbetdi. Puluň bar, ol bolmasyn, gene biri diýip düşündi-de, şol oýuny daşyna çykardy. Sadapbaý, gelniň ýogalmyşdy, eşitmişem. Çoh hapa bolmuşam. Oglun sag bolsun, daha ýagşy gelin tapajak sen. Eşitmişem bir-de gelin almyş siz. Gutly bolsun, çoh gutly bolsun. Toýunyzda olmaýanyma hyjalatlyam. Mawynyň daşardan alyp gelen haly horjunyna gözi düşen Artýun elini salgady. Sadapbaýa ber. Sadapbaý Artýuna gynanjyny aýdyp, begenjini mälim edenden soň, horjundan çykaran sowgatlaryny ylgaşlap gelen agtyklaryna üleşdirdi. Halnazar bilen Artýun arasynda hal-ahwal soraşmak dowam etdi. Artýun agzyna inip duran murtlaryny ikibaka sypaşdyryp, agzyndaky goşa gyzyl dişini ýalpyldatdy. Baý aga, bilirsen ne bar? Köpeýewli germanlar bizim Warşawa şäherimize hüjüm ediller. Tejen bilen Mardan özge şäher görmedik, Daşkent bilen Peterburgdan özge uly şäheriň adyny eşitmedik Halnazar, Warşaw şäheri ulumy? diýip sorady. Päh, nije uludy. Lap beýik şäherdi. Bizim jenaby Aly Ak patyşanyň sormuş ülkesinde Peterburg, Moskwadan sowaýy iň uly şäherdi. Men orda bolmuşdym. O döýüme goşaky men sene bermişdim. Men ony oradan getirmişem. Hany o şäheri aldyk, muny alarladyp barýas diýip gazetlerde ýazýamyşlar-a. Dogrudyr, bizim gahryman goşunlarymyz Kawkaz ülkesinde çoh ileri gitmiş. Ileride näme bar, hojaýyn? Ýok, ýagny Gabaka gitmişler. Erzurumy almyşlar. Arzylym nirede? O diki eşitmisen Garadeniz, onuň kenaryndady. E, o-da germanlaňkymy? Ýok, ol türkleriň şäheridi. Türkler kim bolýa? Rumlarmy? Belki, ýagny Osmanly halyfasynyň. Halypanyň şäherini alyp bilmezler. Artýun donuny telpegini çykaryp, ýassyga söýenip çaý içýärdi. Ol gürrüňe gyzyp dikelip oturdy. Bäh, nije alyllar! Bizim dostlarymyz iňlisler Dardanil bogazyny topa tutmuşlar. Äle belki, kyýamat gopmuşdy. O nije toplardy ki, lap burdan Tejen şäherini güllelejekdi. Halnazar Artýunyň sözüni kesdi. Artyn hojaýyn. Dardanlynyňy, mardanlynyňy, hä, men bilmen, ýöne weli halypaň şäherini alyp bilmejeklerine gözüm ýetýär. Baý aga, sen ne diýrsen? Ot gabaganda gury gamyş ýanmamyş galyr. Aý, hojaýyn, otdan ökde suw bardyr. Äý, Halnazar baý, başa düş-dä. Indi uruş tehnikasy lap ýokarydy. Deňizleň astynda gezirler, howada uçarlar. Halnazar sanyrap başlan elleri bilen donuň bagjygyny çekdi. Ähem edip ardyndy. Ol şonuň gazap alamatydy. Artyn, sen öte gitme. Halypa pygamberiň tuguny galdyrsa, oň öňünde duran zat bolmaz. Eger ol tug ýykyldymy, onda kyýamat bolmalydyr. Bu meň sözüm däl, Kuranyň sözi, sen ony unutma. Türkler bilen din gan duşmany bolany üçin, olaň basylmagy Artýuny ökde ýokary derejä galdyrýardy. Häzir Halnazar bilen gyzyşmagam şoň üçindi. Emma öte gitmäkä, Halnazaryň din damaryna degenini bildi. Şoň üçin aly gözlerini güldürip murtlaryny oýnatdy. Baý aga, bagyşla. Sen düz diýrsen. Türkmen jigitleriniň 360 atlysy awstriýalylar bilen bir uruşda 3600 ýesir almyşlar. Şo söz Halnazaryň gaharyny biraz ýatyrdy. Oň gamaşyk ýüzüne ýagtylyk berdi. Şol üýtgeşikligi gören Artun ony hasam götermek üçin goltugyndan eplengi gazet çykardy. Ine göre sen, baý aga, bu gazetde türkmen jigidiniň batyrlygyny ýazmyşlar. Halnazar gazetiň eýlesine-beýlesine çiňerilip seretse-de, oň hiç bir zat düşünmänini aňan Artýun barmagyny uzadyp, gazetiň iri harplar bilen ýazylan adyny görkezdi. Munuň ady Zakaspiýa tuzemnaýa gazeta. Türkmençe ne at berlip, walla-da bilmerem. Molla tapar sen, okudar sen. Halnazar Artýunyň aýdanyndan hiç zat düşünmän, Bar, hojama aýdyp gel diýip adam iberenden soň, aýratyn ulumsylyk bilen batyrlyk atyna atlandy. Ýedi yklymyň biri bolan Eýrany özüň bilýärsiň. Eýran patyşasy türkmen topragyna näçe çozsa-da, onçakly el ýalan däldir. Atam pahyr, alamana gidişlerinden, gul-gyrnak ýesir alyp gaýdyşlaryndan gyzykly gürrüň bererdi. Artsýun Halnazaryň güpüne ýalyndan ýylgyrjaklasa-da öz ýanyndan, Şo döwre men näbeletmi näme? Seň ataň bir ul getiren bolsa, Eýran alamanynyň her biri sizden onyny alyp gidýärdi. Patyşa koloniýasyna gireniňizden ozal, siz öz ýurduňyzda arkaýyn oturyp bilýärmidiňiz diýip oýlandy-da, öz meýliniň keçjesine Halnazaryň göwnüni tapmaga çalyşdy. Baý aga, bu günler telpek ýygyldy. Bilirsen ne üçin? Duşmana haýbat üçin. Berekella. Emma meň oňa pisindim oturmaýar. Neçüýn, baý aga? Telpek uruşmaz, adam uruşar. O-da düzdi walla. Gene-de syýasatdy-da. Artýun halkyň ýokary gatlaklarynyň arasynda tanymal adamdy. Oňa Altyn hojaýyn, Altyn ermeni, Zawodçy Artyn diýip, üç hili at berilýärdi. Halnazar ony başdan tanaýardy. Artýun Ilki gelende bolgusyz budkaň eýesidi. Şo budka soňra oňa dükan boldy. Ol dükan magazine aýlandy. Magazin giňedi, hojaýynyň tanyşy köpeldi, abraýy artdy. Banklaram il öňüne düşýänler ýanynda ygtybarly adam boldy. Hojaýyn potratçylygam etdi. Ol basym maşyn harazynyň eýesi boldy. Soňra gowaça ekini üçin plantasiýa gurdy. Halkyň ýokarsyndan ölçegsiz suw alyp, Bozugyp ýatan mahmal ýaly ýerlerden müňläp desýatin pagta ekdirdi. Pagta zawodyna daýhan tapyp bermekde, işini ugrukdyrmakda Halnazar oňa kän kömek etdi. Arçun hem oň eden ýagşylygyny unutmady. Ol baýar ýanynda sözi ýer alýan bir adam bolany üçin, Halnazary patyşalyk ýaplarynyň birine mirap etdi. Düşündiriş, Patyşalygyň 21 ýaby, 21 miraby bardy. Şo ýaplardan birine mirap bolmak kiçiräk ile han bolmakdan enaýy däldi. Halnazar bilen Artýunyň arasyndaky dostluk durdugyça berkeşdi. Artýun Halnazaryň tapyp beren daýhanlarynyň burnuny sykyp ýagyny aldy. Ýeri ýarpasyna berip, daýhany bäşden bir çykardy. Halnazar öz daýhanlarynyň üstüne atlaýyn münüp, patyşaň anbaryny çişirdi. Baýarlaň öýüne haly düşürdi. Öz öýüne gally düşürdi. Artýunyň goldamagy bilen Halnazar soňra patyşalyga uly mirap boldy. Emma ýylyny aýlandyryp bilmedi. Artýunyň dosty polkownik Lomakin çalşyldy. Mürzebaşy Halnazaryň garşysyna çykdy. Halnazar uly miraplykdan çykaryldy. Ol ondan soň kiçi miraplykda galmagy namys edip, öz obasyna göçüp geldi. Artýun hojaýyn un zawodyny pagta arassalaýan zawoda öwürdi. Ol öz pagtasyny, ilden pagtalyk berip ýygnan hasylyny öz zawodynda arassalap, Moskwa äkidip satdy. Oň bilenem nebsi kanagatlanmady. Ol iliň içinden göterilip satylýan ýerli suwly ýap aldy. Häzirem ol Halnazaryňka ýönekeý görme-görşe gelmän, kärende almak üçin gelipdi. Ol per ýassygy dyzynyň aşagynda goýup, öňki gürrüňini üýtgetdi. Halnazar baý, Men ne üçin gelmişem özüň bilirsen-ä. Hojaýyn, sen türkmen içinde kän gezseň-de, türkmen adatyny bilmeýärsiň. Myhman öý eýesiniň guly bolar. Oky düzdi, anjak. Habary soralanda bererler. Baý aga, bilirsen ne bar? Bilmegem islämok. Äý, öwün ýykylmasyn. Meniň öýüm berkdir. Ýelle-guzda yrynmanam bilmez. Heh, başa düşürsen. Başa düşmesem-de söze düşerin. Hä, sag bol. Men bir gije skory inen gerek Merwe gidim. On mün manadyn wekselini çalşyrym. Sen wekseli pirtiski diýen hojaýynlardan dälsiň ahyry. O düzdi, emma Gapydan gelen Mawy olaň sözüni kesdi. Baý aga, gelen adamlar öýe girsinlermi? Ýok, tama barsynlar. O ýer salkynrakdyr. Şeýle dämi, hojaýyn? Baý aga myhman öý eýesiniň guludyr. Halnazar keýp edip güldi. Hojaýyn oňaraýdyň öýdýän. Halnazar bu gün Artýunyň gelmegine garaşyp, miraplary çagyrypdy. Mawynyň gelinler diýip habar bereni şo miraplardy. Şo wagt ýüzi aşak bir adam gelip gapydan girdi, salam berdi. Ol burny inçejik gara köwşüni emaý bile çykardy. Ýere agram salman ätlemek bilen eplik-ýaplyk çöke düşdi. Hojaýyn bilen görüşdi. Ol Mämmetweli hojady. Artýun öz keşişleriniň ulumsylygy, ýüzleriniň ýokarlygy bilen tanyş bolany üçin hojamyň beýle pespälligini geňirgedi. Mämmetweli ýuka gabagyny galdyryp, sakgaljygyny aralady. Hojaýyn soraň. Aýdyň. Sizden bolaýmasyn? Ýok, Hojam aga, hetdimiz ýokdur. Saglykmy, hojaýyn? Allaha şükür. Gurgunlykmy, hojaýyn? Şükür Hudaýa. Bala-çaga sagmy? Sag boluň. Mal-baş esen-amanmy? Siziň hümmetizden. Özüňiz gurgunmy? Size minnetdar. Oglan-uşak hemme meslikmi? Şükür. Ata-eneňiziň jany sagmy? Artýun iki egnini ýygyrdy. Şükür. Dogan-garyndaş gurgunlykmydyr? Artýun ýene egnini gysdy. Jogap tapmady. Hojam dowam etdi. Hemme uly-kiçi abadançylykmydyr? Artýun öz içinden, Başymyza kelek oldy. Bi ne belady diýip haýykdy. Başga ýagdaý tapmady. Siziň şerapatyňyzdan Ak patyşaň döwleti düzüwmidir? Berkarar. Ylahym şeýle bolsun. Musulmanlary rehimdar patyşany Hudaýyň özi gorasyn, uzak ýaş bersin. Hojamyň gelmegine köpden bäri garaşyp, gazeti eýläk-beýläk agdaryp oturan Halnazar olaň arasyna düşdi. Hojam, Artyk hojaýynyň getiren gazetini okawereli. Halnazar ony manysyz sowallardan, soňsuz soraglardan dyndary üçin, Artýun oňa öz ýanyndan sag bol aýtdy-da, ýeňillik bir dem aldy. Hojam gazeti gözüne golaý tutup siňe seredişdirdi. Oň başky başlangyjyny kynlyk bilen okady. Maý bir aýy Bahry Hazar. Hälden ýadyna düşmedik Artýun seslendi, Hä, Halnazar baý, gazetiň ady ody. Hoja sargylt kagyzly, bäş sütünli, rusça gatyşykly köplenç ýeri daşy çarçuwaly bildiriş bilen doly kiçeňräk dört sahypaly gazetiň her ýerlerine seredişdirdi. Halnazaryň uruşdan oka diýen teklibine görä birinji sahypanyň ahyryndaky habary kynlyk bilen okap başlady. Uruşdan hat. Köpden köp dogaý salam bolsun, kim men Sähetmyradyň dilinden Kakama we hemme dogan-garyndaşlara. Men özüm beter gurgun. Men size iki hat ýazdym. Gaýgy etmeli däldir. Duşmany gylyç bilen çapýas. Ihni rotu rubim. German bilen ýagşy uruşýas. Waýska ihni mala-mala gaçýa. Ih gaty rubim. Şaşkoý gaýrat edýäs. Gasudar imperatoru stramizmse pomagat. Imeýu ýeşşo znak otliçiýe woýennogo ordena. Skoro görşeris. Unter-ofiser Sähetmyrat. Halnazar künjüli gowurga ýaly bulaşyk hatyň birine düşünse, iki sözüne düşünmedi. Eýsem-de bolsa, gylyç bilen çapýas sözi oň gulagyna kem ýaramady. Ol öz alan täsirini gürrüň etmekçi bolanda Artýun öňe düşdi. Hojam aga, orda bir goşgy-da bardy. Görüm ony oka. Hojam gazeti eýläk-beýläk agdaryşdyryp, iň soňunda tapdy. Köşüli Molladurdynyň uruş meýdanyndaky dawa edýän türkmen jigitlerine ýazan haty. Hä, ody, oky görüm. Allany çagyryp kylsaňyz gaýrat. Galmaz gabagyňyzda duşmandan bir zat. Göýä nemislere gopar kyýamat, Alladan abraý bolsun sizlere. Bitiren işiňiz geldi bu taýa, 15 müň duşmany edip siz zaýa. Abraý edip siz, şükür Hudaýa, Allahym abraý bersin sizlere. Duşman görse, sizden uruş nyzamy, Gaçmaklykdan özge tapmaz enjamy. Şahymyz şat bolup ibär engamy, Allahym abraý bersin sizlere. At goýuň duşmana, ýatlap Allany. Terne kimin togalaň siz kelläni. Dowada unutmaň Durdy mollany, Allahym abraý bersin sizlere. Halnazar şahyra sag bolsun aýdandan soň, türkmenleň batyrlygyndan gürrüň edip bir salym çişdi. Gerek bolsa onuň özem gylyjyny guşanyp galybermäge taýyn ýaly bolup göründi. Onuň gözleri uçganaklady, murty pezzerdi. Gollaryny çyzgap ellerini owkalaşdyrdy. Ol ruhy taýdan Awstriýadaky jigitlere baryp goşuldy. Goşgyny gaýtalap okandan soň ýene gaýtalap, Berekella, kişi şahyr ekeni! diýdi. Halnazaryň tüýdügi nähili saz etse, Mämmetweli şoňa görä ganat kakýardy. Ol myssyk sözi bilen Artýunyň hem ýüzüni sypamak isledi. Artyk hojaýyn, siziň bilen saglykda görüşmegi miýesser eden Taňryma örän minnetdardyryn. Döwletliden döwlet ýokar, bidöwletden mähnet diýendirler. Halnazar baý, bular ýaly döwletli adam bile oturyşmagyň özem bir döwletdir. Halnazar ardynyp, hojamyň sözüni kesdi. Biziň döwletimiziň başyny tutan Artyn hojaýyn bolmasa-da, döwletimize döwlet goşan şudur. Mämmetguly sakgaljygyny oýnap dileg etdi. Ikiňiziňem döwletiňiz yrylmasyn, ylahym. Halnazar Mämmetwelä Artýunyň näme üçin gelenini duýdurdy. Gerekli ýerine kömek bermelidigini mälim etdi. Artýun göterip oň öňüne meň taşlady. Hojam aga, bagyşaýyn iş çohdur. Dost-ýar unudylar, size halat arwadyňyzda ýüpek parça, çagalaryňyza bizden dikeç gant sowgat geler. Hojam hojaýyna bakan baş egdi. Gulluk! Onunjy baş. Artýun hojaýyn bilen görüşmek hormaty miraplaň ýüzünde şatlyk döretdi. Pökgi bala hojaýynyň garnyny özüniňkiden ökderäk görüp ýylgyrdy. Emma Sary mirap hojaýynyna perwaýsyzlyk bile garady. Halylar, gülli keçer bilen bezelen tamyň içinde gürrüň ilki bilen dünýä ahwalatyndan gitdi. Söz arasyna söz goşýan Pökgi biraz haýallanda, Nobat mirap söze başlady. Artyn hojaýyn, meselem siz şäher adamsysyňyz. Meselem gazet okaýansyňyz. A bizler garamaýak adamlar. Meselem biz dünýä ýagdaýyndan, uruş gürrüňlerinden, meselem Pökgi bala meselemleriň arasyna düşdi. Hawa hojaýyn, sen biziň gulagymyzyň birneme posuny açaweri. Miraplaň şähdi Mämmetwelä ýarady. Ol alaja gözlerini ýeserlik bilen töweregine gezdirdi. Miraplar, hojaýyn siziň üstüňize öz aýagy bile gelipdir. Bolmasa bular mähek daş ýalydyr. Şähere baraňda-da gözläp tap bolýan däldir. Siz oňa gulak assaňyz, o siziň göwnüňizi açsa gerek, siziň islän zadyňyzy gaýgyrmasa gerek. Halnazar ileri omzady. Miraplar, Artyn hojaýynyň gürrüňinden ozal, onuň getiren gazetine gulak asyň. Onda uruşdan hat bar. Oňat bir goşgam bar. Hojam, miraplara-da okap ber. Mämmetweli öňi bilen haty, ondan soň goşgyny okady. Oturanlar edermenlik bilen magtandylar, şowhunly gülüşdiler. Unter-ofiseriň ordenlerini özleri dakynan ýaly guwandylar, döşlerini gaýşartdylar. Ondan soň gezegi Artýun hojaýyna berdiler. Artýun bu ýerde eserdeňlik bile sözledi. Halnazary ynjydanyny unutmady. Ol ak patyşa goşunynyň batyrlygyndan, türkmen jigitleriniň at gazanyşyndan hekaýa sözledi. Nobat mirap oňa öz islegine görä sowal berdi. Hany hojaýyn, meselem, germanlaryň patyşasy Wellagam musulman bolupdyr diýýärler-le, o dogrumydyr? Artýun üçin o sowal oslagsyz bolany üçin, o näme diýjegini bilmän, egnini ýygyrdy-da öz ýanyndan, Bu adamlar gör nähili galak, akmak adamlar. Bular henizem Muhammediň mazaryna sežde edýärler. Häzirki dünýäniň dininiň pullugyndan bulaň habary ýok. Pulumy gaýgyrsam, men ine şu oturan hojamyň boýnuna kilisede haç dakyp bilerin diýip oýlandy. Eýsem dogrusy, sowal jogapsyz galdyrmazlyk üçin, Allah kerimdir diýdi. Mämmetguly ony şo meselede-de goldady. Nobat mirap, Allatagalaň özi boýnuna ursa, O bolup biljek bir iş. Şoň ýaly bir habar meňem gulagyma ildi. Kuranyň habar berşine görä, başga dinlerden musulman dinine geçenler tüýs jennetidir. Artýun hojaýyn göýä diýersiň uruş wekili ýaly oňa dürli sowallar ýagdy. Hatda poçtçylaryň geýimleri gelýä-de, özleri gelmeýä-le diýen sowal berenem boldy. Mämmetweli her bir meselede hojaýyny goldady. O şo sowalyň jogabynda-da Oturanyň dini damarlaryndan gan almak, hojaýynyň islegine görä dermanlamak isledi. Adamlar, 40 ýyl gyrgyn gelse, içinde ajaly ýetenler öler. Kazasynyň yzyndan ýetilen sanalgasy dolan urşa gitmese-de ölýär. Annabegenç pahyr ömründe tüpeň sesi eşiden adam däl ahyry. Ony jaýlanymyz ýaňy dälmidi? Uruş hasabam däl. Oduň içinde bolanda-da Allaň özi gorajagyny goraýar. Ybraýym Halyly oda taşlanlarynda, ot oň üçin gülzara aýlanmadymy näme? Sary şerigata ynansa-da, hojamyň ýüzleý sözüne pisint etmedi. Hojam aga, häli urşa git diýsem, Allaň özi gorar diýip ötäýtmersiň. Pökgi bala nasly agzyny pakgyldadyp, hojamyň arkasyna çaldy. Sary, şindi gaýa-gopuz ýok. Suw görmän, tamman çykarmazlar ahyry. Halnazar olaň dawasyny jaý etdi. Miraplar, men size uruş maslahaty üçin çagyrmadym. Myhmanyň hormaty üçin. Artyn hojaýyn bilen tanyşdyrmak üçin çagyrdym. Mämmetweli oň sözüni alyp göterdi. Miraplar, Halnazar baý dogry aýdýar. Döwletliden döwlet ýokar, bidöwletden mähnet. Artyn hojaýyn döwletli adam. Oňa ýanaşsaňyz ýokar. Asyl oň özi bilen çaý içim salym hemsöhbet bolmagyň özem bir döwletdir. Siz Artyn hojaýynyň habaryny alyp oturyň. Märeke biraz suslaşdy. Pökgi lakgyldamaga başlanda bolsa, Halnazar oň sözüni agzyndan aldy, Miraplar, Artyn hojaýyny men özüm çagyryp getirdim. Bu ýyl siziň köpüň ýerinden ekilen kärendäňiz kän. Hyrawaňyz köp. Şo zatlaryňyza siziň özüňiz eýelik edip bilmersiňiz. Menem mirap göreý, dogrusyny aýtsam, men-ä şony satyp dynmasam, öz ýabymy özüm eýgerip biljek manym ýok. Kärende köpüň işi bolýar. Hiç kim oň azaryny etmeýär. Aslynda kärendäniň özi bir bişen aşdyr. Her kim ony iýjekdir. Eger ony siz özüňiz ýygnamakçy bolsaňyz, köpüň eline ondan hiç bir zat ilmez. Iň ýagşysy, garamatyny öz boýnuňyzdan sowup, kärendäni hojaýyna tabşyrmagyňyz gerek. Altyn hojaýynyň puly köpdür. Ondan geregiňizi alyp, daýhanlaryňyza birneme paýlasaňyz, olaň gözüne deger. Mämmetgül käsesindäki aýlap oturan çaýyny gyssanmaç owurtlady. Hojaýynyň eli ýokumlydyr. Ony berk gyssaňyz, bereket taparsyňyz. Pökgi bala ýeňini çyzgady. Hojaýynyň elini edil goşaryndan gysymlarys. Nobat migrabam beýlekiler sesini çykarman, möwürlerini diňlediler. Olar büýül kärendäni satman özleri ýygnap, ullakan bir elpe-şelpeligiň üstünden barmakçydylar. Kärendeden girjek girdejiniň umydy bile ýaşaýardylar. Hojaýynyň hödürleýän nagt pulam ýaman däl ýaly. Näçe satylyp, näçe pul alnanyny, kime näçe ýetýänini daýhanyň biljek many barmy? Daýhana aslynda hasap beriljekmi? Bardy-geldi soraýanlarynda ýüz sapalak tapylmaýarmy? Miraplaryň birnäçesi şol iki oýuň arasynda sergezdan galdylar. Emma Sarynyň pikiri bütinleý başgady. Ol bu ýyl daýhanyň kärendesini çigit ýalyjak zaýa etmän, kemally ýygnamakçy, eşrepi ýaly tutmakçy. Daýhana halys gallany hem gawun-garpyzdan jemlenen puly paýlamakçydy. Şoň bilen garybyň garnyna ýokna, ýyrtygyna ýarna bolary hasap edýärdi. Emma häzirki gidýän gürrüň bütinleý başga ýagdaýdady. Bugdaýy göklügine oran ýaly, hasylyň möçberi oňly bilinmänkä satmaň, onda-da ýeň astyndan söwda etmäň gürrüňi gidýärdi. Bu elbetde Saryny kanagatlandyryp bilmedi. Ol öz niýetini sypaýyçylyk bilen mälim etdi. Maňa galsa, kärende barasynda entek howlukmaly däl. Kärendeden islenýän hasyl emele geljekmi, ýa bir apat peýda bolup, göklügine orlup gitjekmi, belli däl. Şeýle bolsa hojaýynyň sansyz maýasy köýüp galsa bize-de abraý däl. Aslynda meň ozalky niýetim-ä kärendäni bir ýyl tutuşlaýyn satman, ýapma-ýap paýlaşmakdady. Pökgen garşy çykdy. Paýlaşmak düzgün-ä bolmaz. Onda hasyl emele gelýänçä garaşmak gerek. Garaşmak gerek. Garaşsaň, eliň ýalap galarsyň-da. Pökgi mirap. Siziň takadyňyz ýetmän, sabryňyzy şeýle eliňize alan bolsaňyz, söwdany beýle etmän, oba hojaýynlarynam ýygnap, kim ýokary etmek gerek? Artýun telpegini çykaryp, biraz owkalaşdyrdy-da, dyzynyň aşagyna saldy. Onuň depesi dazzar keliňki ýaly ýalpyldady. Ol göwnüne deglen terzinde dem alyp, ýüzükli barmagyny gaçarak tutdy-da, murtuny towlady. Miraplar! Men Artýun hojaýyn ola-ola jerçiler hatarynda oturmagyňyza razy ola bilmerem. Eger size pul lazym bolsa, ne gadar isleseňiz, o gadar baha goýun, boýun gaçyrsam, Artýun hojaýyn diýilem. Namardam. Eger-de menden ýamanlyk gören bolsanyz, men sizi ynjydan bolsam, Meniň inen söwda etmek islemeseniz, deýin ki, men gidip, bir daha dolanmaýyn. Miraplardan dürli ses çykdy. Ýo, hojaýyn, seni sypdyryp bolmaz. Hojaýyn dogry aýdýar. Sary başyna ýaňraýar. Şo sözler Saryň degnasyna degse-de, ol darykmady, giňlige saldy. Artyn hojaýyn, kim ýokary diýmek bilen, men seni ynjytmak islemedim. Saňa daknaşyk etmäge jerçiniň näme hetdi bar? Sen olaň elinden gaňryp alsaň, abraýyň has-da artar. Nahardan ozal Halnazar ýene sözledi. Miraplar, men hojaýynyň arkasyny tutup aýtdygym däl, siz ony gaçyrmaň. Oba söwdagärlerine satmak isleseňiz, ýüz gürrüň bolar. Ýüz kepiň başyna ýeterler. Ýüz gopgun turar. Eýlesedim diýip dawa edenem tapylar. Söwdaňyz ugram almaz, wagty bilen puluňyzam alyp bilmersiňiz. Emma kärendäni artyn hojaýyna berseňiz, gök gyrany bir etekden sanap alarsyňyz. Heýwanyň ýüpek donuny bolsa saýlap-seçip geýersiňiz. Iň soňky söz miraplara hasam ýagşy ýarady. Mämmetweliň töwellasyna maý bermän, köplük bolup wada berdiler. Kärendäni hökman hojaýyna bereris. Sary gabygyny galdyryp, reňksiz gözi bilen her kimiň ýüzüne bir seretdi. Onuň gözündäki ötgün ýyldyrawuga göz düşen Halnazar, Hojaýyna siz berseňiz berersiňiz-dä. Meniň resedime hojaýynyň aýagy degmez diýen aýgydy aňlady. Artýun hojaýyn üçin ýörite soýlan işşek goýnuň etinden, üsti üwmek bugaryp duran palaw tabak-tabak çekildi. Miraplaň şähetleri açylyp, ýagjymak ýüzleriniň şöhlesi has-da artdy. Üçbir-üçbir oturyp, seçelenip duran palawy düýrmekläp başladylar. Şo wagt 40 ýamaly köýneginiň üstünden ýüp bilen guşalan, egni donsuz bir adam gapydan geldi. Emma ol hiç kimiň gözüne ilmedi. Ol hüýt gara ýüzüni eýläk-beýläk sowdy. Gözlerini gyrpyldatdy. Ýumruk ýaly palawlaryň hatap ýaly agyzlara dolýanyny synlady. Gök dodaklaryň arasyndan dişlerini akjaryp tamşandy. Ondan soň düwünli barmagy bilen gulagynyň ýeňsesini dyrmap ätiýaç seslendi. Baý aga! Mäşirik ýaly palaw tokgalap galdyran Halnazar gapyda ymtylyp durana seretdi-de, palawy agzyna saldy, çeýnedi, äwmän ýuwutdy. Gapyda duran Halnazaryň ýagly barmaklaryndan, ýumry owurdyndan gözüni üýtgetmän, gyrpyldatman seretdi. Halnazar ondan soň eline alan ýagly gapyrgasyny sallarlap hemlurdy. Ýeri, näme gerek? Garaýagyz gysgajyk sözüni uýala-gorka aýtdy. Baý aga, bir azajyk dilegim bardy. Akmak bolmasaň bolmaýamy? Şu wagtam bir dileg bormy? Garaýagyz boýnuny burup, tamakin gözleri bilen seredip, kirli sakgalyny sandyraklaýan barmaklary bilen aralady. Bir azajyk. Baýyň hemlesini eşiden Mawy, oň sözüni soňlamagyna maý bermän, ezeneginden çekdi. Mämmetweli inçemik barmaklary bilen uzynja tokgalan palawyny galdyryp, Toba etdik, Hudaýym! Adamlarda utanç-haýa galmandyr diýip, dagap barýan palawy demine dartdy. Semizlek adamlaň boýunlary çygjardy, ýüzlerinden der akdy. Pökgüala tabagyň töweregine elini gezdirip, Ýagyny bulap aldy. Ol nahara näçe ykjam ýapyşsa-da, üzük-ýoluk gürrüňi kesmedi. Mämmetweliň Kyrat bilen okan aýadyndan soň, gürrüň ýene kärende meselesine aýlandy. Saryň garşy çykmagyna garaman, köpçülik bilen wada berdiler. Baý aga, hojaýyna kärendäni bereris. Emma bir azajyk sabyr ediň. Ekinden rejesi mazaly görünsin. Bizem ilatlylara maslahat salan kişi bolaly. Emma söwdamyz biçdigi hasap. Haladyňyzy taýynlaberiň. Sary Halnazara göreji bilen aňladýan oýuny daşyna çykardy. Siz berseňiz berersiňiz-dä. Meň-ä şeýle söwda etmäge ynsabym çatmaz. Men öz resedimi paýlap alaryn. Saryň üstüne ýerli-ýerden gykylyk gopdy. Agzalyga sebäp bolýan hernä sen diýen ýaly töhmetlerem getirildi. Iň soňunda hojaýyn atlanyndaky elleşmäni söwda elleşmesi hasap etdiler. On birinji baş. Gün tutuk howanyň içinde çym-gyzyl gyzaryp galdy. Howanyň ýüzi agramly çaňjardy. Dymyk petiş howada dem almak bir hili kyn ýaly syzyldy. Artyk şol göwünsiz howada dor alaşanyň torbasyny aýrandan soň, oň ýüzünden, boýnundan, ýalyndan sypaşdyrdy. Dor alaşa, adatdakysy ýaly oňa maňlaýyny tutup berip oýkanynda, Artyk onuň ýüzüne göni seredip bilmedi. Ýüregi awady, bogazy doldy. Oň gözüniň öňüni ümez alyp, birhili başy aýlanan ýaly boldy. Ol alaşanyň niresini sypaýanynam düşünmän, uzak wagtlap böwrüni diňirgäp durdy. Alaşa geçip barýan baýtala bakan dyzap, çasly kişňedi. Artyk göýä ukudan oýanan ýaly, gözüni ýalp açyp, gazygynyň daşynda aýlanýan alaşanyň lowurdaýan endamyna, gümmezekläp duran sagrysyna, çykyn-çykyn bulutlara elguşuň petekesi ýaly ileri omzap duran giň göwsüne, müji aşygy ýaly kellesine, ýanyp duran gözlerine syn etdi. Emma alaşany soňky gezek synlaýan ýadyna düşende, ýüregi ot alyp tutaşdy. Alaşa gazygynyň daşynda giň ädimläp aýlananda, toýnagy bilen ýer peşäp, tokgaja gumlary pytradanda, Artyk oň bilen bile hereket edýän ýaly duýdy. Artyk alaşasyny elinden aldyryp, baýtalynyň gyjalaty nähili galyp biler? Oň ýeke alaşasy gidip, Halnazaryň aty, ýorgasy, beýleki ýabylary gapysynda kişňeşip duranda, Artyk o jebiri nähili çekip biler? Artyk uzak oýdan soň başyny galdyryp, uludan demini aldy-da, Aýgyt ediji sypata girdi. Ýüzüniň ugruna ösümilip, çekiç bilen myh alyp çykdy. Ondan soň atyň ýanyna baryp, oň ýüzüne seretmän, çep öň aýagyny göterdi-de, myhyny laýykly ýerine çenäp gördi. Nurjahanyň göwnüne bir müňkürlik gidip, oýlanmaga, seretmäge-de maý tapman gorkuly gözlerini petredip, Aý-u, balam, nätjek bolýasyň? diýip sorady. Artyk oňa üns bermän, toýnagyň çukanagyna çiňerildi-de, Alaşaň toýnagy biraz kirläpdir, eje. Şony biraz tämizlejek bolýan, diýip jogap gaýtardy. Ol alaşanyň aýagyny pugta gujaklap, myhyny çep elinden tutdy-da, çekijini göterdi. Şeker boýnuny uzadyp-uzadyp, Artyga seredenden soň, ejesiniň gulagyna bir zat pyşyrdady. Nurjahan Artygyň golaýyna gelip aýylganç ses bilen, Aýu, balam, aty öz eliň bilen maýyp etme! Guzym! diýip ýalbardy. Artyk ejesine jogabam bermän, galdyran çekijini inderdi. Emma onuň sandyraklaýan elindäki myh bir gapdala zyňlyp gitdi. Artyk myhy ýamaşgandan alyp, Alaşanyň aýagyna galdyrjak bolanda, Alaşa oňa otlukly gözleri bilen garady. Göýä ýalbarýan ýaly. Öz dilinde bir zat diýýän ýaly uzyn dilini ýalmandyrdy. Artygyň şo göreje gözi düşende, süňňi gowşady. Üstünden suw guýlan ýaly pagyş-para eredi. Elindäki çekijini gaçyranyny duýman galdy. Onuň öz gözi buldurap, Alaşanyň gözüni ýaşly ýaly gördi-de, göwnüne getirini daşyndan çykaryp, gaýgyly bir ses bilen, Meň elimden beri ynjama! diýip seslendi. Şo wagt ýetip gelen Aşyr Artyga syn etdi. Ol henize çenli Artykda görmedik sypatyny gördi. Onuň gabaklary ýellenen ýaly, ýaňaklary bir hili myssaran ýaly, çekgelerinde bir dartyşyk bar ýaly. Oň bir hili ýüzi gamaşyp dur. Kirpiklerem bir-birine ýelmeşen ýaly, dodaklary tisginýäne meňzeýär. Onuň elleri hatda bütin göwresi bir hili sandyraýan ýaly. Artygyň şeýle naýynjar görnüşi Aşyram gozgalaňa saldy. O-da göwresine bir gyzgynlyk ýetişip, ýüregi ýygy-ýygydan urýan ýaly syzdy. Aşyr özüni biraz rastlap, töwerege göz gezdirdi. Alaşanyň aýaklarynyň arasyndaky çekiji hem tezege ulaşyp ýatan nal myhyny gördi. Olary eline alyp, Ýeri Artyk, bular näme diýip sorady. Artykdan jogap bolmady. Ol bir sypatyny üýtgetmän ýüzüni aşak salyp doňan ýaly bolup durdy. Eýsem-de bolsa, Aşyr Artygyň etjek bolan işini aňlady. Ol Artyga çiňerildi. Artyk, sen muňa Neneň dözüp bilýärsiň? Artyk uludan demini aldy. Dözüp bilýän bolsam, şeýdermidim. O seň gözüň garasy dälmi? Sen oňa şikes salmaga nähili ýüregiň ýetdi? Ýüregime daş baglasam-da, elim diýen etmedi. Artyk, haýwana näme ýazyk bar? Mende näme günä bar? Aşyr, Meň uzak oýdan soň akylyma gelen şu boldy. Alaşaň aýagyna myh ursam, ol üç aýak agsap barsa, belki almazlar diýip oýlandym. Men oň aýagyny göterip, bir çekiç ursam-da, alaşaň gözlerine gözüm düşende bütin dünýämi unutdym, çekijim elimden gaçanyny duýman galdym. Nurjahan hamsygyp, ogluna teselli bermäge çalyşdy, Artyk jan, özüňi beýle horlama, guzym. Hudaý bardyr, belki bir sebäp bilen ony yzyna gaýtaraýady. Artyk ejesiniň gözündäki düwmeläp akýan ýaşy gördi. Şekeriň horkullaýanyny eşitdi. Olara rehimi indi. Agramyň köpüsini özüne basyp, olaň göwnüni galdyrmak üçin mertlige saldy. Eje, goý, başa gelen belany sowsun. Jan saglygy bolsa, alaşa ýene tapylar. Sen gaýgy etme. Men ony öz elim bile maýyp etmek pikirimden dändim. Aşyr oňa, Artyk, mert bolarlar diýip, nesihat beresi geldi. Emma onuň köne derdi gozgap, şo pikirinden bütinleýin dändi-de, ýaňy barda baglap başlan ýarasynyň üstüni dyrmalady. Aşyryň kakasy Sähetgulak ömür boýy çatmadan çykyp bilmän gelipdi. Aşyr ýetişenden soň, onuň agzy bir aşa ýetipdi. Ol gyzyny çykardy, gelin edindi. Gelniniň düýp halysyny satyp, Aşyryň artdyranjasynam oň üstüne gurnap, dört ganat, ýüz başly ak öý tutundy. Ol öý maşgala üçin köşk deregini tutdy. Olaň gözüne şalaň tagtyndan enaýy görünmedi. Dar çatmadan çykanlary üçin dünýäleri giňäp şähitler açylyp gitdi. Emma şo şatlyk uzaga çekmedi. Onuň ýaňy ýyla öwrülende goşun derwaýysy üçin öý salgydy çykdy. Göçde bolaňda ýeňil. Her hili şatylara çydarlyk berdaşly öý diýip, Sähet golaň öýüni patyşa salgydyna ýazdylar. Sähet golak üçin öýüň gitmegi, golundan oglunyň gitmegine enaýy däldi. Ol her hili çarbaýlyk urdy, bermen diýip gykylyk etdi. Emma öýüň gitmeginiň üstüne özem birnäçe gün tussaghanda ýatyp çykdy. Diş-dyrnak bolup edinilen, gümezekläp oturan ak öý dargady. Maşgala meýdanda sergi bolup galdy. Aradan ençe wagt geçenden soň öý bahasy diýip 35 manat pul geldi. Sähetgulak 35 manady onuň iki sany keçesine harç edipdi. Oň üstüne ýene on bäş manat goýup, Mämmetweli hoja Hudaýýoluna beren, sandan galan çagşyk bir öýjagazyny satyn aldylar. Onuň kökleri gyrlyşyp ýatyrdy. Balalary synyk-synykdy. Egin-eşigi petir bezelen ýaly eleme-deşikdi. Ýagyş çala şitirdese, goýy damjalar irgöz elekden geçen bugdaý ýaly ýagýardy. Sähel ýel tursa çaýkanýardy. Dumly-duşdan çöwüş edip, örkläp, zordan saklaýardylar. Aşyr ajy gaýgyny başyndan geçirip doňan ýaly bolup durdy. Artyk alaşasyny eýerläp başlady. Ol onuň endamyny içirgi bilen süpürdi. Jul salman, çyplak eýerledi. Çyplak eýerlenen alaşanyň görnügi hasam artyp, edil gurşunly kenek ýaly göründi. Oňa agyzdyryk saljak bolanda bolsa, alaşa dodaklaryny gymyldadyp, oýun edip Artygyň elini gapdy. Dilini ýalmandyrdy, uçganaklaýan gözlerini balkyldatdy. Artygyň ondan artyk durmaga, alaşa garamaga takady ýetmän, ýarty çöregi guşagyna epläp saldy-da atlandy. Nurjahanyň ýüregi gürsülläp urdy-da, içine sygmaýan ýaly agzyndan çykaýana döndi. Şeker dor alaşanyň yzyndan seretmäge takady ýetmän, näzik barmaklary bilen ýüzüni tutdy-da, içerik girdi. Aşyryňam ýüregi awudy. Bogazy doldy. Şeýle-de bolsa mertlige saldy. Artyk, mert bol. Özüňçe bar-ýok duşmanlara syryňy bildirme. Nurjahan garryjyk ses bilen, Guzym, bar, sag git-de, aman gel. Hudaý ýoluna bir tamdyr çörek. Hernä Allaň özi doralaşany yzyna gaýtaraýady, diýip, gyňajynyň ujy bilen mäzleşen gözlerini süpürdi. Artyk yzyna gaňrylmady. Aýnalaň ýeňsesine ýetende, olara baka seretmedi. At toýnagynyň güpürdisi, gapyda bir zady güýmenip duran Aýnany gaňrylyp seretmäge mejbur etdi. Aýna görse, ana, Artyk geçip barýar. Emma onuň ýüzi salyk, töweregine garamaýar. Başga ýere garamasa, goý-a garamasyn. Öz aýnasyna näme üçin garanok? Näme üçin ol öz aýnasynyň göwnüni açmak islänok? Näme üçin ol aýnaň ýüregini parçalamak isleýär? Ýa ol aýnadan öýkeledimi? Näme sebäbe? Ýa aýnadan ýüz döndürdimi? Ýa-da aýnadan başga birini söýüp başladymy? Oňa näme boldy? Näme boldy? Aýna ony gije-gündiz unudyp bilenok, ýatsa-tursa gözüniň öňüne getirýär. Artyk ony näme üçin unutdy? Näme üçin oň ýüregini awutdy? Artygyň agyr ýagdaýy Aýna-da geçdi. Artyk Aýnadan arany açdy. Artyk märekäň çetinden atyny sürüp baranda, Gün iki ýany deňläpdi. Demir ýoluň günbatar ýüzündäki açyk meýdanda halk baýrakçy ýaly üýşüpdi. Adamlar janygyp sözleşýärdiler, atlar kişňeýärdiler. Howa petiş bolany üçin aýak astyndan göterilen tozan tot bolup gamaşýardy. Kökerilen ýaly alaşalar biri-birine haýbat atyşýardy, aýaklaryny peşeşýärdi, haýkyryşyp çarpaýa galýaşardy. Emma olaň irişmelerini tutup duranlaryň, olaň töweregindäki aýlanýanlaň tozan siňen ýüzlerinde şatlyk ruhy ýokdy. Kimler torsarylýardy, kimler gazaply garaýardy, kimler böwrüni diňläp diňirgenýärdiler. Artyk nirä? Näme üçin barýanyny şo sagadyň özünde huşuna getirip bilmedi. Ýönekeý öňe sürdi. Tanyş adamlary tanaman geçdi. Berlen salamy eşitmedi. Garşysynda jebis gelen at bilen alaşaň kişňemegi ony özüne getirdi. Ol atynyň başyny çekip garynjaklady. Märekäň orta gürpünde stol goýlupdyr. Stoluň ortasynda garynlak, murtlak, gözleri pesneli, eginleri zerli pagonly, sarymtyl geýimde bir çişik adam otyrdy. Artyk onuň polkownik Belanowiçdigini tanaýardy. Ony bir gezek Halnazaryňka myhman bolanda görüpdi. Polkownigiň sag tarapynda Hojamyrat wolostnoý, çepinde Hümmet wolostnoý, olaň iki ýan gapdallarynda-da beg, wekil wolostnoýlar otyrdy. Hojamyrat bile Hümmediň ýüzleri solgun, ýaňaklary çişik, gabaklary ýelli, gözleri çylpykly ýaly görünýärdi. Olaň ikisi iki ýerden ellerini agyzlaryna tutup taýly gezek pallaýardylar. Eginleri pagonly mal dogtory bilen gara sakgal garlak türkmen atşynasy aýak üstünde durdy. Olar ýanlaryna getirilen atlary synlaýardylar. Wolostnoýlar olara baha kesýärdi. Polkownik tassyklaýardy ýa azaldýardy. Her atyň buduna tagma basylyp, beýleki üýşüp duran ýalaňaç atlara goşulýardy. Çep aýagy agsak, gotur, gysgarak bir adam atlanar taý, öň aýagy agsak alaşasyny idip, ikisi iki ýerden keýtikläp stoluň ýanyna geldiler. Alaşa aýagynyň agyrysyna garaman, iki ýanyna bakjaklap geldi. Dar geýimli adamlary görende, olaň üýtgeşik yslaryny alanda hor gurdy. Ürkjek boldy. Ýanyn-ýanyn böwür berdi. Emma gelip duranda bolsa, atlanar aýagyny sowadyp, ýerden göteribräk durdy. Dogtor onuň daşyndan köwjekläp aýlandy. Gerşini barlady. Göwsüni sypady. Dyzyna kakyp gördi. Alaşa bir ädim götünjekledi. Türkmen atşynasy onuň injigini, dabanyny barlap görenden soň, maýyp diýip mälim etdi. Polkownik elini salgady. Brak, git-de bar! Gotur adam söze düşünmese-de üme düşünip, alaşasynyň başyny öwürdi. Emma dogtor ony saklady, Dur entek! Dogtor alaşanyň irişmezinden ýapyşdy. Gotur oňa alyrylyp seredende, gözünde oky bolsa urarly göründi. Dogtor alaşanyň aýagyny eýesine göterdip, dabanynyň aşagyna seretdi. Hiç bir zat görmedi. Ondan soň çakgysyny çykaryp toýnagynyň çkonaklaryny dyrmaşdyrdy. Çakgynyň ujy toýnagyň gatlagynyň arasyndan gaty bir zada degdi. Bu näme? Gotur oňa bir seretdi-de ýüzüni aşak saldy. O seň diýesi geldi, dili barmady. Dogtor çakgysy bilen myha tyrk-tyrk kakyp, soragyny gaýtalady. Bi näme? Wolostnoýlaň ikisi iki ýerden galyp dazarlylar. Ähäý, haramzada! Näme seň diliň ýokmy? Gotur atyň aýagyny aşak goýberip, Gulagyny dyrmady-da, gümürtik jogap berdi. Bilemok-aýt, men-ä töňürtgi dagy uran bolaýmasa. Atşynas alaşaň aýagyny göterdi. Hümmet barlap gördi. Häý, doňuz ogly, bu näme? Goturyň ýüregi gürsüldäp urdy. Gyzgyn gany depesinden dabanyna ýüwürdi. Ýüzi üýtgedi. Dodaklary gelşiksiz müňküldedi. Gözüne gan guýuldy. Agsak aýagyny ýere degrip göterip, egnini ziňkilletdi. Göwnüne getiren sözüni daşyna çykardy. Wolostnoý han, o seniň Wolostnoý ony eliniň tersi bile çalanda, Gotur agsak aýagynyň üstünden tüwdürilip gitdi. Polkownik Wolostnoýa ýüzlendi. Şto sluçilось? Wolostnoý polkownige mälim edýänçä, Gotur hasanaklap galdy. Pyçagyny syryp, keýtikläp okduryldy. Wolostnoýy suhlamakçy boldy. Emma atşynas ara düşüp, oň pyçakly goluny gysymlady. Onýança Poliseýskiler ýetişip, Gotury öňe saldylar. Ol yzyna dolanyp gygyrdy. Itiň biri wolostnoý. Ýa sen meni çykgynsyz güne salarsyň, ýa-da men seň eneňi dula bakdyryn. Bili ýumşakly, boýny gyzyl ýaglykly, çür telpekli, uzyn ak sakgally jarçy elini agzyna tutup zowlatdy. Goşa obasynyň arçyny Babahan arçyn bolsa gel-ow! Aýagy gara ädikli, gyrmyzy donly. Daşyndan ýeke ýeter ýüpek guşakly, buýra gara telpekli, gara ýüzli adam gelip stoluň başynda oturana salam berdi. Polkownik ýogyn murtuny iki eli bilen sypady. A, Babahan arçyn, çok ýagşy. Ol ýas-ýaňyja ukudan turup gelen ýalydy. Oň ýylçyr gara ýüzi gabaryp, gabaklary ýellenip durdy. Ol şepbeşik gök dodaklaryny alada bilen gymyldatdy. Jenap Bolköýnek sag bolsun. Hojamyrat wolostnoý gözlerini süzüp buýruk berdi. Arçyn han, atlary getir. Babahan arçynyň ady çykandan onuň ilinden gelen atlar stoluň töweregine hatarlanyşyp ugrady. Arçyn töweregine ukuly gözlerini gezdirdi. Wolostnoý aga, atlar häzir. Babahan arçynyň alaşary gelip başlady. Ýaňky gören gaýgyly wakasy Artygyň gazabyny hasam artdyrdy. Ol atdan düşmänem unudyp, märekäň çetinden synlap durdy. Ýüz hili oýlar oň başyndan geçdi. Alaşany arkaçda satmanyna ökündi. Arçynyň töwellasy ýadyna gelende, Hojamyrat wolostnoýa gözi düşende bolsa ýigrenjilik bilen seretdi. Özümçe ýok haramzadalar. Gözümiň öňünde säpje edip ýörenden, goý bir köýüp bir bişeýin diýen netijä geldi. Emma öz gezegi golaýladykça oň jebegesi darykdy. O bu çakylyga körlerçe eýerip gelenine puşman etdi. Men näme üçin Aýdogdy ýaly, Gurban jojak ýaly çete çykyp, özüm ýalylardan ýygynjak düzetmedim? Näme üçin Hannazaryň öýüni başyna ýumurmadym? Näme üçin Babahan arçynyň sakgalyny tersine syrmadym? Şindem bir pelle dämi? diýip oýlandy. Şo wagtda bolsa jarçyň sesi ýaňlandy. Artyk babaly! Alaşaňy getir-haw! Artygyň alaşasynyň daşyny üýşdüler. Hojamyrat wolostnoý, hatda polkownigiň özem turup syn etdi. Alaşa gulaklaryny ýapyryp durdy. Dogtor onuň sagrysyny sypajak bolanda, ýeke toýnagy salmaga hyýallandy. Komissiýanyň alaşa göwni ýetdi. Oň çep aýagynyň. Iç ýüz injiginde bir düwünjik bardy. Atşynas oňa gözi düşenden, gurap giden süňkdügini aňlady. Emma ol düwün dogtaryň gözüne gelmedi. Ol dilmaç üsti bilen Artyga ýüz tutdy. Atyň aýagyny göter. Dogtar alaşaň toýnagynyň aşagynda hiç bir zat saýgarmady. Ondan soň atyň injigine barmagyny uzadyp, O näme diýip sorady. Artygyň jogap gaýtarasy gelmedi. Emma ol gaýtalap sorandan soň gümürtik jogap berdi. Dogtaryň özi bilmese men näbileýin. Dogtar Artyga çiňerildi. Dogryňy aýt. Taýak bile urup çişirdiňmi ýa oň injigine daş bagladyňmy? Nämeden bolsam özüň bil-dä. Dogtaryň nämedigini aýgyt edip bilmän at şanasa seretdi. Men oňa şübhelenýän. Polkownik Pensnesini aýryp seretdi. Hakykatdan-da, injigiň iç ýüzünde bir zadyň ýumralyp durany göründi. Atşynas dogtoryň gapdalyna gelip, oň nämedigini mälim etmekçi boldy. Şo wagtda bolsa Hojamyrat wolostnoýyň şübheli ardynanyny eşitdi. Onuň süzgek gözüniň Bir zady yşarat etmek bilen gyrpyldaýanyny gördi. Dilini ýarman ýüzüni aşak sallady. Belki hem wolostnoý bu alaşany sypdyrmak isleýändir diýip düşündi. Polkownik ondan Bu nämäň alamaty diýip soranda, ýogyn barmaklary bilen ony ýene bir gezek barlap görüp, wolostnoýyň ýüzüne ogryn seretdi. Meň tanyşyma görä, maýyplyk nyşany. Şo söz Artyga buşluk bolup eşidildi. Şo süňk zerarly alaşasyny yzyna gaýtararlar hasap edip, gamgyn ýüzüne şatlyk ruhy çaýyldy. Birki ädim ileri süýşüp, polkownige mälim etdi. Baýar aga, seň dogtorlaryň örän ökde eken. Meň alaşam hakykatdan-da maýyp. O wagtal-wagtal birnäçe günläp agsap gezýär. Käte bökjekläp barýarka-da birdenkä üçaýak bolaýýar. Eger meň sözüme ynanman, ony alsaňyz, patyşa nökeriniň birine kast etdigiňiz bolar. O bijaý ýerde agsap, edermen batyry ýagy eline berer. Artyk şo sözlerini öz ýerinde aýdandyryn hem oňaryp aýdandyryn diýip düşündi. Hakykatdan-da, dilmaç oň sözlerini terjime edenden soň polkownik elini salgady. Git-de bar! Artyk aýgytly guwanç bilen seslendi. Sag bol, Baýar aga. Artyk alaşanyň başyny beýläk dolady. Öz alaşasyny bermezlik niýeti bilen oň toýnagynyň aşagyna myh kakjak bolanyny ýadyna salyp, goturyň göwnüne düşmänine hem alaşasynyň azat bolanyna begendi. Oň şatlykly göwni ýyldyrym ýaly ýüwrüp, eýýäm ejesine, Şekere, Aşyra hatda Aýna-da baryp buşlady. Ol heniz ädim urmaka bolsa, Hojamyrat wolostnoý rus dilden polkownige ýüzlendi. Polkownik aga. Alaşa pot Polkownik aga. Alaşa patyşaň derdine ýaramasa-da, siziň guluňyzyň hyzmatyna kemsiz ýarar. Şoň üçin ony yzyna gaýtarman, bendäňiz üçin alyp galmagyňyzy haýyş edýän. Polkownik doňuz diňini salandan soň Artyga bakan elini uzatdy. Togta! Togta sözi Artygyň gulagyna şarpyk bolup degdi. Ol ýalta yzyna seretdi-de, polkownigiň süýem barmagynyň özüne bakan eglip galýanyny, munda gel diýip, yşarat edýänini saýgardy. Artygyň göwnüniň ýüwrük at atlanyp, gamçylap barýany heniz salym geçmändi. Ol dor alaşany aýnalaryň ýeňsesi bilen säpjedip barýardy. Gamly güne salyp gaýdan aýnasynyň göwnüni açýardy. Oň öňünde Şeker ylgap çykyp, boýny-boýuna towusýardy. Ejesi oglunyň atly gelenini görüp, oň üstünden pişme seçýärdi. Artygyň ýüzüne ýagtylyk nury inip, otlukly gözleriniň bäbenekleri Gün şöhlesi bile bäsleşýärdi. Emma togta sesi oň göwün guşunyň ganatyny gyrdy. Oň ötgün göreji Aýnanyň gülüp duran ýüzüniň, Şekeriň bökjekleýäniniň, ejesiniň pişme seçýäniniň ýerine Baýaryň betnyşan sypatyny, Wolostnoýyň tamakin gözüni, Arçynyň hilegär ýüzüni gördi. Oň görejindäki uçganak, çakmak uçguny ýaly, şo sekuntda söndi. Ýagty ýüzi soldy. Eginleri sallandy. Yzyna bakan ysgynsyz gadam urdy. Polkownik madyrdady. Dilmaz oňa, Ýagşy ýigit, seň alaşaň kabul edilýär diýip mälim etdi. Şo sekuntda bolsa garynlak garaýagyz atşynas oň irişmesinden ýapyşdy. Artyk tanapy elinden nähili sypdyranyny duýman galdy. Hojamyrat wolostnoý alaşanyň daşyna ýene bir gezek aýlandy. Artyga seretdi. Oň gazabyny ýatyrmak üçin oň özüni götinowur tutmak gerek diýip düşündi. Halypa seň çöregiň bitin eken. Dogtor, o ýigit öz atynyň aýagyny bilgeşländen maýyp edipdir diýdi. Baýram oňa ynandy. Bilgeşländen kast edeniň nähili edilýänini öňräk gelen bolsaň özüňem görerdiň. Sen halypa. Minneti öz arçynyňdan çek. Ony oňat görenim üçin menem seni golladym. O köne ýara diýdim. Dogrusy onuň kör bolan süňkdügini aýtdym. Artygyň janyna ýene biraz aram girdi. Hojamyradyň hoşamaý sözleri gulagyna ýarady. Belkem, o maňa ýagşylyk edendir diýip düşündi. Şoň üçin hoşal garaýyş bilen wolostnoýa tutundy. Sag bol, aga. Edeňe taňryýalkasyn. Seň eliňden gelýä, meň alaşamam sypdyr. Wolostnoý ör-gökden geldi. Päý, walla! Bu çakyň adamsyna ýagyşlyk ederligi ýok. Indi seň çaňňalakly ýabyň üçin seň ýeriňe men türmä gideýinmi? Babahan arçynam gyjytly sözledi. Artyk, sen hanym edilen ýagşylygyň gadyryny bileňok. Men oňa seň üçin düýnden bäri ýalbaryp ýördüm. Wolostnoý aga kömek etmedik bolsa, senem mälki goturyň gününe düşerdiň. Artyk wolostnoýyň sözüne düşünmedigem bolsa, arçynyň hilesini aňdy. Oň öwütleri gaýta gazabyny getirdi. Ol öz halyny özem duýman ýumrugyny düwüp, dikarinlap seretdi. Maňa ýagşylyk edip, alaşamy elimden alanyňyzdan ýamanlyk edip türmä ibereniňizi ýüz esse ýagşy görerin. Oň batly sesini eşiden polkownik geňirgendi. Şto, şto? Wolostnoý şu gürrüňi ýuwmarlady. Arçyn han oňa, Sen atyň aýagyny bilgeşlänini edipsiň diýdi. O ýigit günäsiz bolany üçin gazaplandy, Ýagşy, ýagşy. Özge alnan atlaryň art buduna tagma basylsa-da, dor alaşa şikesli bolany üçin tagmasyz galdy. Emma Artyk ony aňlamady. Alaşany kemsiz synlan Hojamyrat polkownik bilen madralaşandan soň, öz düşünjesine görä Artyga ýakymly söz aýtdy, Ýagşy ýigit, baýar seň atyňa 40 manat baha kesdi. Wolostnoýlar ony makul bildiler. Seň eliňe petek berip, heläk edip durjagam däl, seň öz arçynyň ony üstüň eltip berer. Artyk alaşanyň esbaplaryny arkasyna alandan soň, stol taýyna ýigrenji gözi bilen garady-da, pyýan ýaly entirekläp gitdi. On ikinji baş. Şäheriň bir ýan çetinde, demir ýoluň gündogar gyrasynda girilýän gapdaly ýonulmadyk agaçdan, beýleki diwarlary palçykdan ýasalan darajyk howluçaň içinde ötlemje tam görünýärdi. Howluçaň agaç diwarynyň iç ýüzünde eglenip üýşürilen sygyr paçjalary, oň beýle ýanyndaky künüşde bolsa sygyr ýatagy bardy. Tamyň gapysyndaky agaçlaryň arasynda tagtalaň arasy açylyşyp duran stol goýlupdyr. Stoluň başynda iki erkek adam bilen bir aýal nahar iýmäge taýynlanýardy. Adamlaň biri öý eýesi Iwan Timofeýewiç Çernyşowdy. Onuň ýalaňaç kellesiniň gyrkylmadyk çokuly ýeňsesine düşüp ýatyrdy. Ep-esli murtlary biraz aşak sallanýardy. Gür gara gaşlary gabygynyň üstüne kölege salýardy. Boýunlarynyň ýüzi biraz ýygyrlanyşyp başlapdy. Agaç et goşarlarynda iýmeşik tüýleri bardy. Çep eliniň külbikgesi bilen Ogulhajada jonnukdy. O bir çüýşäniň agzyny açmakçy bolýardy. Onuň ýanynda iýmeşik sary sakgally, kölegesiz gök gözli, Çypar saçly, maňlaýy darajyk, burny düwünli, kiçeňräk, ejizje bir adam bardy. Ol Iwan Timofeýewiçe janygyp gürrüň berýärdi. Olaň üçünjisi mor saçly, gyzgylt ýüzli, tokga bir aýaldy. Şol aýal alada bilen hasyrdap, stol düzedýärdi. Agaç ýapraklarynyň araly bilen geçýän gün şöhleleri stoluň üstüne nagyş bolup sepelenýärdi. Iwanyň çokurly kellesinde goňşusynyň sary saçlaryny oýnaýardy. Stoluň çetine gelip gonan mis gazanyň gapagy galdyrylanyny bu gördi. Imeşik sakgally ykjamrak oturdy. Anna Petrowna, men bu gün size myhman. Anna Petrowna kelemli çorbany tabaklara iki çommuçdan guýdy. Wasiliý Dmitriç, men örän şat, diýip, ilki bilen oň öňünde birini goýdy. Iwan Timofeýewiç elindäki çüýşesini iki krujka püre-pürläp guýdy. Düýbünde galynjasyna ýiti-ýiti seretdi, ikirjiňlendi. Krujkaň birini Wasiliý Dmitriçe uzatdy. Wasiliý Dmitriç soragly göz bilen Iwan Timofeýewiçe garady. A, Anna Petrowna? Iwan Timofeýewiç çüýşäň düýbünde galanyna ýene bir gezek syn etdi. Özümiziňkä has köpräk guýup, Anna Petrowna azrak goýaýdym öýdýän diýip oýlandy-da, Oňa-da ýeterlik bar diýdi. Anna Petrowna sypaýyçylyk etdi. Ýok, Wasiliý Dmitriç, men içmeýän. Maňa gerek däl. Iwan Timofeýewiç çüýşäň düýbünde galanyny gyrasy moýly ýalpajyk bir çaşka guýdy. Anna Petrowna, al sen şujagazy göräý. Kružkalar çaknyşdy. Iwan Timofeýewiç bilen Wasiliý Dmitriç bir zarbada başyny çekdi. Iwan gara çöregi ulurak dişläp, gäwüş arasy bilen gürrüň etdi. Wasiliý Dmitriç, sen bilýärsiň, düýn poluçkady. Men Anna Petrowna, sen baýram mynasybetli bilen gel, ertir oňlyrak bir nahar taýynla, bir çüýşejigem wino al diýdim. Anna Petrowna bolsa bir sihli öz niýetiniň üstünde durýar. Sen oňly iýmit hakynda oýlanman, sygyr alar ýaly puljagaz süýşürmek hakynda oýlansaň, has ýagşy bolardy diýýär. Biz öten ýyl sygrymyzy satamyzdan soň, oň sözüniň ýüzde togsany sygyr hakynda gidýär. Men oňa aýdýan, Hawa, men elime ilenjesiniň baryny saňa getirip berýän. Başaryp bilýän bolsaň, süýşür diýýän. Men içgihana gidemok. Emma Pawluçka-da bir diýýän. Anna Petrowna burnuny tassykladyp, göwni ýetmezlik etdi. Hym, Pawluçka, bazarda zatlaryň nähili gymmatlaýanyndan seň habaryň barmy? Seň Pawluçkaň basym gara çörege-de ýetesi ýok. Çernyşow murtlaryny süpürdi-de ýylgyrdy. Eýsem, seň pikiriňçe, men nätmeli? Bazara gidip, but kaçmalymy? Menem, elbetde, saňa baýlara git-de, çopandyr diýemok. Şeýle-de bolsa, sen köpräk gazanyp biljek ahyry. Seni pagta zawodyna maşinist çagyrdylar. Näme üçin gideňok? Artýun hojaýynyňkamy? Wasiliý ony senden gowrak bilýändir. Sen o ermeni hojaýynyň penjesine bir ilseň, ganyňy sorup gutarman sypdyrmaz. Men näme-de bolsa, parowozdan aýrylyp biljek däl. Onda hakyň artdyrylmagyny talap et. Elbetde, seni boşadaslary ýok, hiç bolmanda bäş-üç manat galdyrarlar. Ýolda işe ýaraýan, iş başarýan adamyň özi köplügem däl. Sen bolsaň maşinist. Iwan Timofeýewiç keýp edip güldi. Hany, sen indi muňa düşündir-de. Hemişe sygyrdan başlap, az gazanýanym bile gutarýar. Sygryň bolsa, ol özünem ekleýär. Senem ekleýär. Sen aýlygyňy artdyryp bilseň, elbetde, sygyr almaga pul süýşürip bileris. Iwan Timofeýewiç bu sapar çynlakaý sözledi. Saňa akmajyk heleý diýerler. Saňa doly paluçka berseler, maňa doly paluçka berseler, Wasilä doly paluçka berseler, baýarlar, söwdagärler, agalar kimiň çotuna keýp çeksinler? Millionlap goşunyň harjy kimiň boýnuna düşsün? Nälet siňen uruş halkyň zähmetini birsyhly ýuwdup ýatyr ahyry. Sen aýlygyň artdyrylmagyny talap etseň, seň boýnuňa syrtma atdyrlar. Sen şoňa düşüneňokmy? Hum. Kagyz öz ellerinden emele gelýä. Basaýsynlar köpüräk. Mahorka dolamaga oturan Wasiliý Dmitriçem söze goşuldy. Anna Petrowna, harydyň günsaýyn gymmatlaýany, puly köp çykarýanlar üçin dälmi? Kagyzy petdeläp goýberýärler, pul durdugyça köpelýä. Iwan oň sözüni artdyrdy. Haryt bolsa durdugyça azalýa. Gap-gajaklary ýygnaşdyrýan Anna Petrowna ýene bir zat aýtmakçy bolanda, gapydan biriniň girenine gözi düşdi. Ana, bize ýene bir myhman gelýä. Iwan gaňrylyp seredende, Artyk gelip salam berdi. Iwan Timofeýewiç ýerinden turup görüşdi. Hä, Artyk, hoş geldiň. Iwan Çernyşow Artykda hemişeki şatlyk, Hemişeki janlylyk görmedi. Ol arkasyndaky eýer esbabyny agajyň düýbünde taşlady. Onuň gün gyzgyny gaýmakladan ýüzünde bir zadyň gazaby görünýärdi. Gözleriniň göreji gynanç bilen ýanýardy. Iwanyň göwnüne bolmasa, oň göwresinde-de bir gurpsuzlyk syzylýan ýalydy. Çernyşowyň çala ýeten neşesini Artygyň şo görnüşi pozdy. Olaň halynyň niçikdiginem sorap bilmedi. Ony öz ýanyndan oturtdy-da, eýer-esbaba göz gezdirip sorag berdi. Artyk? Alaşa geldi ýokdur. Ýa ony satdy badyr. Iwan Timofeýewiç Artygyň alaşasyny söýýärdi. Ol ony getirip daňanda, hemişe oňa ot berýärdi, maňlaýyny sypaýardy. Wagty bile oň ýanyndan aýrylyp bilmeýärdi. Onsuz-da ýüregi awap duran Artyga alaşa adynyň eşidilmegi gaýgysyny goşalandyrdy. Ol oňa derrew jogap bermän, töweregine garanjaklady. Uludan demini aldy. Alaşany aldylar. Anna Petrowna türkmençä onçakly düşünmese-de, soňky sözi aňlady. Içini çekdi. Soňky sözi gaýtalady. Hi! Aldylar? Çernyşow parowozdan düşende, Demir ýoluň günbatar tarapyndaky märekäni synlapdy. O şonuň ýaly üýşmegi ýygy-ýygydan görýärdi. Şonuň üçin Artykdan kim aldy, näme üçin aldy diýip soraman, oň göwnüne teselli bermek isledi. Jany sag bolsun, Artyk. Bilýärmiň, jany sag boldy, mal tapyldy badyr. Wasiliý Dmitriç barmaklaryny saraldan mahorka galyndysyny agajyň düýbüne oklap, rus dili bilen sözledi. Kellesini ýaýkady. Aldylar. Ýene alarlar. Anna Petrowna o söze düşünmän sorag berdi. Ogurlap aldylarmy? Ogurlap däl, zorlap aldylar. Wasiliý Dmitriç, Ine, muňa rekwizisiýa diýýärler diýip düşündirdi. Anna Petrowna, Bir syhly algyt-salgyt, hiý, muň gutaran wagty bolmazmy diýip, başyny ýaýkady-da, boş gaplaryny alyp, ojaga baka gitdi. Türkmenlerden goşunçylyga alynmaýanyny, oň ýerine daýhana bolan algyt-salgydyň has agyrdygyny Çernyşow bilýärdi. Ol Artygyň ýeke bir alaşasynyňam elinden gaňrylyp alnanynyň oňa nähili agyr täsir edýändiginem aňýardy. Emma oňa nähili teselli berip biljegini akyl çatmaýardy. Anna Petrowna tarelkalara bölüşdiren kotletlerini getirip, myhmanlaryň öňüne goýanda, Wasiliý Dmitriç Iwana terjime etdirmek bilen, Artygyň agyr halyny ýeňilletmek küýüne düşdi. Myhman, sen şükür et. Sen entek ýaş, sagat. Hiç bir zadyň saňa onçakly howpy ýok. Uruş odunyň ýetmedik ýeri, ýandyrmadyk zady galmaz. Sen menden habar al. Meň özümden uly doganym sallatlyga alnyp, ýapon bilen bolan uruşda, Port-Arturda öldi. Ondan uly doganymy bäşinji rewolýusiýaň goşuldyň diýip, Sibire iberdiler. Adatlanmadyk aç adam 60 gradusly sowuga çydap bilermi? Oşa ýerde inçe keseline miýesser gelip, heläk boldy. Özümden kiçisi açlyk ýyly garny çişip, özüni raslap bilmän amanadyny tabşyrdy. Iň kiçimiziň bolsa german urşuna gidenine ýyldan agdy. Alty aýdan bäri ondan hiç hat-habar ýok. Rus watany üçin bir ene şunça gurban berdi. Men oňa gynanamok. Watan üçin men özümem, maşgalamam gurban bermäge taýyn. Meň gynanýan ýerim, rus gany dereksiz dökülýär. Rus gany üçin, rus watany üçin jan çekýänler kän däl. Hökümet edarasynda oturyp, ony satýanlar kän. Ana, şoňa meň janym agyrýar. Sen maňa gara. Oň dowamly üsgürmesi tutup, gursagyna ýapyşdy-da, beýlesine aýlandy. Ýüzi gögerdi, elleri sandyrdy. Wasiliý Dmitriçiň üsgülewügi kesildi. Haşlap dem alandan soň, Artyk ony synlady. Artyk alaşasyny belli-külli ýadyndan çykaryp, Wasiliý Dmitriçiň imeşik murtuna, mekgejöweniň gulpagy ýaly saçyna, naýynjar keşbine seretdi. Oň halyna rehmi indi. Ol ondan, Ýene doganyň barmy diýip sorasy geldi. Emma dili barmady. Oň der bilen, kir bile gatan, kä ýeri kertilen kendir köýneginden aksowult gyzyletene tenleri görnüp durdy. Mazut bilen gatan gara mawut jalbarynyň ýamag sany ýokdy. Aýagyndaky panzar botinkasynyň burny gopup, tozan bilen eýlenen palçykly barmaklary görnüp durdy. Endamynda bolsa garga çokat et ýokdy. Anna Petrowna Artygyň bolup oturyşyna geňirgäp, Artyk, sen näme aňňalyp otyrsyň? Nahar sowamanka iýmek gerek ahyr diýip, oň öňünde goýan goşa kotletli, gapdaly tüwüli tarelkany görkezdi. Ondan soň Wasiliý Dmitriçe ýüzlendi, Wasiliý Dmitriç, öýkeniňizi dolduran tüssäňiz besdir, mahorkany taşlaň-da, iýmite ýapyşyň. Wasiliý Dmitriç iýmite biraz gyzygandan soň, ýene sözüni dowam etdi. Meň diriligim bilen ölüligimiň maşgala üçin onçakly tapawudam ýok. Butgaçyň alýan aýlygy nirä ýetýä? Maşgala basypdyr. Oglan-uşaklaň tenlerine ýapmaga gurp ýok. Olar gyzyletene çaga guş ýaly itiň hory, endamlaryna et, ýüzlerine gan ýok. Rus ganynyň şeýle netijesiz döküljegine gözüm ýetse, ýok, mende umyt bar. Bäşinji ýylyň gaýtalanmagy mümkin. Ol edip barýan gürrüňini birdenkä kesdi-de, Artyga ýüzlendi. Sen myhman, şükür et. Seň atyňy alsalar-da, düýäň bilen araňy açsalar-da, öýüňi üstüňden sypyrsalar-da, seň şindi çöregiň bütin, başyň abat, emma. Sözüniň soňuny aýtmaga Wasiliý Dmitriçiň diliniň barmanyny Artyk aňlady. Eýsem-de bolsa ol onuň ýurdy edara edýän akmak patyşa hem onuň ýal-ýagysy guýruklary bolsa, uruş şu gidişinde dowam etse, senem onuň gurbany bolarsyň diýmek islänine düşündi. Wasiliý Dmitriçiň sözüni Artygyň yhlas bilen diňleýänini gören Iwan Timofeýewiç özüniň çalgyrt dili bilen Artyga ony tanatmak isledi. Artyk, munuň ady Wasiliý Dmitriç. Familiýasy. Kartaşow. Biz köne dostlar. Ol Duşaga gidýän ýoluň birinji budkasynda ýolçy bolup işleýär. Men parowoz bilen geçen wagtymda o maňa özüniň ýaşyl baýdajygyny galgadýar. Men oňa papagymy bulaýan. Bi dogry gepli, açyk ýürekli adamdyr. Muňa dünýäňi ynanmak bolar. Ýoluň düşse çekinmede myhman bar. Muň özi garybam bolsa, myhman üçin baýdyr. Iwan Timofeýewiçiň aýtmagyna görä, Wasiliý Dmitriç Aşgabat ýoluna Merkezi Russiýadan gelip düşüpdir. Onuň Zakaspi oblastyna gelenine bäş ýyla golaý bolsa-da, bir ýylyny Üçajy çölünde geçiripdir. Tejene gelen dört ýyla ser urup barsa-da, barybir ýaşaýan ýeri ýene çöldi. Ol şäheri kän küýsäbem durmaýardy. Diňe işden eli sypynan wagty Iwanyň ýanyna gelýärdi. Wasiliý Dmitriç ajymtyk ýylgyrdy. Tabagynyň düýbünde galan guşgözi çorbasyna-da çörek basyp iýdi. Anna Petrowna oň kemally doýmanyny syzsa-da, çaý bilen çörekden başga berere zady bolmany üçin bilmezlige saldy. Wasiliý Dmitriç Artyga Iwana nazar saldy. Iwan Timofeýewiç, meň kimdigimi myhmana tanatdyň. Myhmanyň kimdigini bolsa maňa tanatmadyň. Näme üçin? A-a, nu-da, Bu ýigide Artyk Babaly diýýärler. Bi Goşa obasyndan. Men Artygy dört ýylyn bäri tanaýan. Bir wagt baýtalçasyna saman ýükläp geldi. Men munuň samanyny satyn aldym. Özünem myhman edindim. Şondan bäri biz ikimiz ýöne bir tanyş däl, çynlakaý dost. Bu bazara gelende meňkä gelmän gidenok. Meň öýkelejegimi bilýär. Senem munuň bilen ýakyn tanyş bolmagyňy maslahat berýän. Bi örän gyzyk. Sada, dogry gepli hem dostluga gadyr-gymmat goýýan ýigit. Artyk iki günden bäri zat iýmändi. Gürrüňe gyzygyp, tabagyny boşadanynam duýman galdy. Iwan mahorkasyny çykaryp, Men Artyga çendan gazet habarlaryndan gürrüň berýän diýende, Wasiliý Dmitriç oň sözüni kesdi. Gazet diýýämiň? Şo bolgusyz habarlar bilen oň başyny garyşdyrmak gerekmi? Sen iň ýagşysy oňa umumy ýagdaýdan habar ber. Goý ol dünýä ýagdaýyndan biraz habardar bolsun, düşünjesi biraz artsyn. Bolmasa, o şäher aldyk, bi şähere golaýlaýas diýen ýalan-ýaşryk habarlar bilen oň meýlini pozarsyň. O barada sözleşýäs. Ol indi käbir zatlara dogry düşünýär. Hany artyk sen aýt. Ol Artyga ýüzlendi. Halnazar baý hem goşunçylyga öz atyny berdimi? Artyk oňa şo sekuntda, Ýok, diýip jogap gaýtardy. Halnazaryň melewşem, al ýorgasam gazygynyň daşynda arkaýyn aýlanyp dur. Näme üçin? Näme üçindigini özüň bileňokmy? Ol baý ahyry. Salgyt salýan, at alýan haramzadalar. Babahan arçyn, Hojamyrat wolostnoý oň bilen bir tabakdan çörek iýýärler ahyry. Artygyň jogabyndan kanagatlanan Iwan Timofeýewiç, Ana, görýäňmi? diýdi. Ondan soň ýene Artyga ýüzlendi, Artyk, seň entek başyňda kän söweşler bardyr. Artyk oň aýdan sözüne oňly düşünmän, Iwan, sen uruş tiz gutarar diýmeýärmidiň? diýip sorady. Meň aýtjak bolýanym, baýlara garşy, baýlar bilen boljak söweş. Meň uruşjagym diňe bir öz baýlamyz bolsa, Ol onçakly howp däl. Men onda derrew at atlanaryn diýdi-de, ygtyýarsyz başyny ýaýkady. Arman, indi meň atymam ýok. Ol agyr oýdan soň birdenkä Iwan Timofeýewiçe ýüzlendi. Iwan, rus patyşasy basylarmy? Meň bilşime görä, basylar. Ýöne welin, ony german basmaz. Rus topragyna nemisiň aýagy degmez. Rus patyşasyny Oň öz soldatlary basar, halk basar. Artyk oňa düşünmän sorady. O nähili? Rus patyşasyndan sen razymy? Men razymy? Wasiliý razymy? Kim ondan razy? Artyk nähili aýdanyny bilmän, manysyna-da onçakly düşünmän agzyna gelşine görä aýdyp goýberdi. Halnazar baý razy? Bir adam baý bolsa ýüz adam garyp. Bir adam patyşa tarapdar bolsa ýüz adam oňa garşy. Baý elbetde urşa gidenok. Uruşýanam garyp, gan dökýänem garyp. Garyp näme üçin uruşsyn? Artyk oňa jogap tapmady. Iwanyň özi jogap berdi. Soldat indi kim üçin uruşýanyna ýagşy düşünýär. Ezilen halk oňa gandyrýar. Soldata indi bir ok bilen iki towşan awlamak, hem öz ezijilerini, hem daşky duşmany urup ýykmak wagty gelip ýetdi. Demir ýolda dört gezek gaýtalanyp urlan zaň. Wasiliý Dmitriçiň gulagynda ýaňlandy. Ol oturan ýerinden gyssanmaç galdy. Oň iş wagty, ýola aýlanmak borjy ýetip gelýärdi. Ol hoşlaşmakçy bolanda, Anna Petrowna, naharyňyza sag boluň. Iwan Timofeýewiç! diýip, ol ýüzüni aşak saldy. Ol oňa, Meňkä myhman geliň diýesi geldi. Emma näme bilen myhmanlajagyna akyly ýetmän, böwrüni diňirgedi. Onuň naýynjar keşbine Anna Petrownaň rehimi indi. Wasiliý Dmitriç, näme beýle gyssanýaňyz? Oturyň ynha çaý içiň. Ol Iwan bilen Artyk bile hoşlaşandan soň, Sag boluň. Sagat bäşde meň dežurnyý gezegim başlanýar. Gijä galsam, Anisowyňky ýaly meň hem ýazgydym hatarlydyr. Artyk bize myhman gel. Ýagşy. Hemme hoş diýip, ýapbaşyk papagynyň başyna atdy-da çykyp gitdi. Çernyşow myhmany ugradandan soň, öz ýerine gelip oturdy-da, oýa çümdi. Artygam öz goňşusyna eýerdi. Anna Petrowna şyglap duran sary semowaryny stoluň üstünde getirip goýdy. Onda gulak-burun galmandy. Endamynyň käbir ýeri ýepikdi. Turbasynyň agzy ýemrilipdi. Eýsem-de bolsa onuň özünden kemligi ýokdy. Buguny asmana sowrup, şyg-şyg edip hojaýynlaryna heň edip berýärdi. Iwan Timofeýewiç arasy üzlüp galan gürrüňini dowam etdi. Hawa, uruş. Örän ýaman uruş. Diýip bütin göwresi bile dem aldy. Ondan soň gürrüňi dowam etdi. Ölýäniň, ýaralynyň, dul galýanyň, ýetimiň sany-sajagy ýok. Halk haýsy bähbit üçin şeýle tükeniksiz gurban berýär? Men rus-ýapon urşunda pyýada soldatdym. Men o wagtda näme üçin uruşýanyma, kimiň peýdasyna uruşýanyma düşünmeýärdim. Bize ony düşündirýänem ýokdy. Diňe ofiseriň komandasyna gulak as. Din üçin, patyşa üçin, ýurt üçin uruşýan diý. Başarmasaň sem bol diýip buýruklar bardy. Generalyň, ofiseriň komandasy soldat üçin elbetde kanundy. Emma şo komanda käbir ýerlerde görnetin keçje ýaly bolup görünýärdi. Bizi nähak ýere ondan-oňa kowalaýardylar. Maňa ýara düşdi. Iki barmagymy Oskolok ýolup gitdi. Garnymyň ýüzüni çala ýalap geçdi. Men lazarete düşdüm. Ýaram bitdi. Goşunçylykdan boşadym. Ondan soň men demir ýola işe girdim. Ana men şonda düşünip başladym. Birdenkä halk uruşyňam, patyşaňam garşysyna aýaga galdy. Köpçülige umumy ýagdaýy düşündirýän akylly adamlaram tapyldy. Men şonda hakykata düşündim-de, ýaňadandan elime ýarag aldym. Işçiler bilen bile urşa girdim. Artyk ondan, Baýarlaň, baýlaň garşysynamy diýip sorady. Hawa, hem patyşaň garşysyna. Patyşa sizi ýeňdimi? O sapar ýeňdi, diýip, Iwan Timofeýewiç uludan dem aldy. O wagtda biziň aramyzda-da, goşun arasynda-da, daýhanlaň arasynda-da yzda galan adamlar kändi. Patyşa generallary halky ok bilen, gylyç bilen garşy aldy. Şo wagtda kän oňat adamlar heläk boldy. Bir toparyny asdylar. Bir toparyny türmä basdylar, bir toparyny ölüm üçin Sibire. Käbirini olar Türküstana, ine türkmen çöllerine bakan kowdular. Kartaşowyň nähili güne düşenini gördüňmi? Iwan uludan demini alyp, ýene oýa çümdi. Iwanyň özüniňem sürgüne gelenini Artyk öňden bilýärdi. Iwan ozalam bir gezek Artyga gürrüň berenini unudyp, çep elini stoluň üstüne goýdy. Artyk, ine görýärmiň? Bi ýapon urşunda düşen ýaradyr. Maňa henize çenli onçakly ynamym ýok, meň hemişe yzym derňewli. Artyk oň aýdan sözleriniň birnäçesine düşünmese-de, Dostunyň agyr ýagdaýyny aňlap, oňa biraz teselli bermäge çalyşdy. Iwan, şu seň aýdan urşuňa nähili uruş at berýädiler? Türkmençe näme at berilýänini ýa beriljegini bilemok, diýip, Iwan ýylgyrdy. Biz-ä oňa rewolýusiýa diýýäs. Artygyň dodaklaryny gymyldadyp, ony aýdyp bilmeýänini saýgarandan soň, ýene gaýtalady, Rewolýusiýa! Goý, bizde-de rewolýusiýa bolsun, diýip, Artyk öz başaryşyna görä gaýtalady. Artyk ýerinden turup, telpegini geýdi. Selçeň agaçlaryň arasy bilen Güne seretdi. Gün ýene-de ertirkisi ýaly gyzaryp, demir ýoluň üstaşyry eňegini ýere beripdi. Artyk Iwan bilen hoşlaşdy. Iwan, eger-esbap entek galsyn. Anna Petrowna, ýagşy sag boluň! Artyk gapydan çykanda, Iwan Timofeýewiç oň yzyndan gygyrdy, Artyk! Ýygy-ýygydan gelip dur! On üçünji baş. Gün ýaşyp, iňrik garalyp başlany üçin, Artyga gyssanarlyk iş ýokdy. Üç günüň agyr gaýgysy, ýadawlygam öň üstesinedi. Ol gije şäherde galanyny kem görmedi. Iwan Timofeýewiçiň özünden arta süýşe düşegi bolmany üçin, oňkuda galmakdan, olary oňaýsyz ýagdaýda goýmakdan bolsa çekindi. Ol çaýhanalardan birinde baryp ýatmany ýüregine düwdi. Jumadurdy semawarçynyň saraýy syrty kädilileriň gelip düşýän ýeridi. Semawarçy jübüsine bat berýänler üçin bazary öz üstünde guraýardy. Onda her hili haryt isleseň tapylýardy. Bazary gyzykdy, myhmanlaň göwnüni tapmagy semawarçy özi üçin senet hasap edýärdi. Artygyň jübüsi agram bermese-de semawarçy oňa onçakly açyk ýüz bermejegini aňlasa-da, näme üçindir ol Jumadurdyňkyda baryp ýatmaga meýil etdi. Şo gün salgyt güni bolany üçin, Jumadurdy çaýçyň myhmanhanalary obadan gelen daýhanlar bilen doludy. Artyga jaý ýok diýmäň uslybyny tapman, ol öz maşgalalarynyň ýaşaýan ötlem tamlaryndan birinde ýatyrdy. Artyk ýadaw bolany üçin, adamsyz çola tamda derrew uka gitdi. Emma ol berk uklap bilmedi. Alada-gaýgy ony rahat ýatyrmady. Bir syhly eýlesine-beýlesine aýlandy. Agşam sagat dokuzyň töwereklerinde Jumadurdynyň içki tamlarynyň birinde meýlis guraldy. Olaň arasynda gyrmyzy donly, aýnagoç ädikli bir ýaş ýigit bardy. Hojamyrat wolostnoý-da şondady. Murtuny pişge ýaly pezzerden, egni ak pagonly dilmajam gelipdi. Agsak mürzesini yzyna tirkäp, Utamyş kanalynyň wolostnoýy hümmedem peýda bolupdy. Olaň hümürdileri, aradan salym geçmänkä bolsa çasly gülküleri Artygyň gulagyna ildi. Olaň üýşen otagy Artygyň ýatan otagy bile goňşudy. Aradaky gapydan bütin gürrüňler eşidilip durdy. Artyk ukudan açyldy-da, tirsegine galdy. Garaňky içerde töweregine göz aýlady. Aradaky gapynyň jaýrygy baryna gözi düşdi. Şo jaýrykdan bolsa goňşy otagdaky adamlaň hemmesi görnüp durdy. Artyk näme üçindir olara esewan boldy. Ondaky oturanlaryň hemmesini, hatda Halnazaryň ogly Ballynam tanady. Şolaň içinde rus geýimli, ak şempa telpekli, ýalaňýüz bir ýigit hojaýyn syraýardy. Oň hakykatdanam şo gijäň hojaýynydygy aňlanýardy. Artyk onam tanady. Ol şäher baýlaryndan Gotur söwdagäriň ogly Atajady. Olar haly düşekli giň tamyň içinde aýbogdaşlaryny gurup otyrdylar. Oýnamlap çüýşeler, münderläp käseler geldi. Saçak ýazyldy. Soganly-hyýarly okaralar getirildi. Şo meýlise bir ýerden Babahan arçynam gelip ýetişdi. Ol gapydan girende, şakyrda şagalaňa gözi düşüp elini çarpdy. Jumadurdy aga, berekella! Babahan arçanyň şaňňy sesi Artygyň ýüregini bulady. Şo wagtda bolsa üç sany geýnüwli aýal üç tabagy palawdan tegeläp geldi. Agsak mürze eliniň aýasy bilen agzyny iki ýanyna süpürip, Arçyn han, ýaşa diýseň, ine muňa diý. Aýsoltan baý, gelinler, siz ýüz ýaşaň, men 250 diýip gabarak çanaklardan birini öz öňüne çekdi. Ellerdäki käseler bir-birine çaknyşdy-da, Jyňňyrdap ses etdi. Hümmet wolostnoý arakly käsäni ýokarrak galdyryp, Aýsoltan baýyň saglygyna! diýip gygyrdy. Käseleň biri birden boşady. Hümmet wolostnoý ýarty sogany waşyrdadyp çeýnedi. Hojamyrat wolostnoý aragyň yzyndan suw içdi. Emma aýagy aýnagoç ädikli ýigit käsesini gizläp, palawa ýapyşdy. Oňa gözi düşen agsak mürze, Ýör-ow, baý ogly, sen näme içeňok? diýip sorady. Artyk şonuň Halnazar baýyň ogly Ballydygyny tanady. Ol ýüzüni turşatdy. Meň henize çenli içip gören zadym däl. Heý, köpeý ogly, il näme enesiniň içinde öwrenip çykandyr öýdýämiň? Adam boljak bolsaň iç! Gykylyk-galmagal gopdy. Bally garşylyk görkezjek bolsa-da, biri oň elini tutdy, biri agzyndan guýdy. Ol agzyndan ot guýlana dönüp, zöwwe ýerinden galdy. Ony ýaňadandan çekip oturtdylar, suw içirdiler. Ol özüniň deň-duşy Atajanyň yzyna düşüp gelenine ökündi, oňa sögüp goýberdi, Häý, enesi ýalamadygyň ogly, muň hemmesi sendendir. Men näme seni ot içine taşladymmy? Içdiň, jennet gördüň, başga näme armanyň bar? Ataja-da şoň ýaly meýlislere kän goşulmaýardy. Ol çendan kem-käs görse-de, Mara Aşgabada baranda, nomerlerde aýal-paýallar bilen duşuşanda az-maz içýärdi. Bu sapar şeýle meýlis guramaga, olar bilen bile içişmäge mejbur eden bir zat boldy. Onuň atasynyň Endijana, Margelana, Jyzaga kwitansiýa eden ýedi-sekiz wagon bugdaýyny goýbermän sakladylar. Wolostnoýlardan nalogy tölendi diýen ýaly bahanalyk bir hatjagaz alsa, dilmaç olary sypdyryp goýberjekdi. Gotur söwdagäriň onda müňläp gazanjy bardy. Häzirki käse çaknyşdyrmagyň sebäbi şody. Artyk ony bolýan gürrüňiň äheňinden aňlady. Myssyk palow bäş barmak bilen agyzlara dykyldy. Jumadurdy semawarçy aş ýanynda oturman, baýyrlara gerek zatlary häzirläp aýak üstünde durdy. Käse gaýtalandy. Agsak mürze ýeke dyzyna galdy. Men Hümmet wolostnoýyň saglygyny içýän. Hojamyrat wolostnoý käsäni has ýokarrak galdyrdy. Men jenaby aly imperatoryň saglygyny içmäge çagyrýan. Käseler dynuwsyz jyňňyrdady. Bally ikinji käseden soň ýykyldy. Içerdäki oturanlaryň barynyň saglygyny içdiler. Gözler gyzardy. Ýüzleň reňki üýtgedi. Agyzlar tüýkülik gatyşykly köpürjedi. Agsak mürze agzyndaky aşy çeýneýän wagtynda, ýarysyny saçagyň üstüne dökdi. Babahan arçyn üsgürende, agzyndan sypan aşlar beýleki oturanlaryň ýüzüne ýelmeşdi. Şo görnüşler Artygyň ýüregini ylaýta-da bulady. Onuň arak içýänleri birinji gezek görşüdi. Şonuň üçinem olar oňa has ýaman täsir etdi. Gapyň jaýrygyndan aragyň ysy oň burnuna-da urdy, mädesini bozdy. Eýsem-de bolsa ol şo pozgaklygy synlamakdan çekinip bilmedi. Hojamyrat wolostnoý ýalpyldawuk gynly gylyjyny egninden sypyryp zyňdy-da gykylyk etdi. Ahally gelin how! Çal getirsene-how! Enelere, uýalara sögünç başlady. Hümmet wolostnoý uly göwresi bilen çişip, Ataja sögdi. Heý, wagunçyň ogly Jojuk, şumy bar myhmanlygyň? Ataja iki elini çarpdy. Arakdan şu gün suwa düşseňem tapylar, wolostnoý aga. Jumadurdy aga, how, çüýşeläp däl, boçkalap getir. Babahan arçyn ysgynsyz gepledi. Magunçy oglunyň çotuny göter. Dogry, magunçy oglunyňky ýaly etseň, nämedir-ä bolsa biter, a o akmagyň çagasy bolsa süýtsüz mäleýär. Ýarym pýan Hojamyrat süzgek gözlerini çörtdi. Kimdir-aý o süýtsüz mäleýän haramzada? Alaşany Hojamyrat walasnoýa satdym edaý. Saňa başga taýdan kän kömegi ýeter diýdim. Gaýta men ony 500 manada beremok diýip, meň başyma nagyl okaýa. Akmagyň biri akmak. Heremseklik edip, näçe-de gara gönendi. Agsak mürze agzyny gyşardyp, Kimdir-aýda? diýip sorady. Kim bor öýdýäň? Artyk-la walla, Artyk. Öňdenem bulaň içýäni arak däl-de, daýhanyň gany diýip nätjegini bilmän oturan Artygyň şo sözler gulagyna ilende, ýüregi agzyndan çykara geldi. Ol birhili usurgan ýaly bolup düşegiň üstüne süýndi. Ep-esli wagt gymyldasyz ýatdy. Nätmeli? Arada gapyny depägeden gap-gajaklary haramzadalaň başynda ugratmalymy? Ýa biriniň bogazyna ýapyşmalymy? Kimiň? Babahan arçynyňmy? Ýa Hojamyrat wolostnoýyňmy? Ondan näme netije çykar? Belki häziriň özünde hälik goturyň gününe düşerin diýip oýlandy-da, biraz rahatlandy. Şo wagtda käseler ýene çaknyşdy. Bir-birine urlup-döwüldi, arak saçagyň üstüne döküldi. Hojamyrat süýnüp ýatan Ballyň agzyndan arak guýdy. Dilmajyň aýdan agramly sözi ýaraman, Agsak mürze sapançasyna ýapyşdy. Häý, seniň gara bir! Dilmaç kellesini saňňyldadyp, oň üstüne abandy. Atmasaň är dälsiň! Şo sesleri eşiden Artyk ýene gapyň jaýrygyndan seretdi. Hümmet wolostnoý ara düşen wagtynda Agsak mürze sapançaň gulagyny gysdy. Oň özem şoň ýaly bir ýerde maýyp bolany üçin indiden beýläk soňuna galmazlyga öz ýanyndan şert edipdi. Mawy tüsse ýokaryk uzap, towhully tamyň içine ýaňlandyrdy. Ok baryp potolokdan geçdi. Tüpeň sesine Aýsoltan dazyrdap geldi. Aýu, näme boldy? Gully han Garga tüpeňleýä! diýip gülüşdiler. Tüpeň sesi, dilmajyň dyzamagy, Mürzäň sökmegi olary ýekeje-de aljyraňňylyga salmady. Beýle ýagdaý olaň arasynda adat şekiline giren bolara çemeli. Diňe kemsiz gaýtaryp, iç-aşyny dökeni üçin, ýüregi biraz giňän Bally hasanaklap galdy. Gözlerini petredip sandyrady. Oňa ähmiýet berenem bolman, gykylyk, gopgun ýaňadanyny dowam etdi. Babahan arçyn, Aýsoltan! Gel, meň saglygyma şujagazy gönder, diýip, entirekläp galdy. Elindäki käsäni gaçyrdy. O kime seredýänini, näme üçin galanynam unutdy. Tamyň daşynda aşak, ýokary aýlanyp başlady. Oň beýnisi çaýkandy, ögedi, elini agzyna tutdy. Aýsoltan oň agzynyň gabadyna legen tutmaga ýetişdi. Arçynyň hapa bulaşan murtlary sallandy. Iýen-içen zatlary sakgalyndan syrykdy. Porsy ys damyň içini tutdy. Hatda Artyga-da baryp ýetdi. Artyk öz ýanyndan Iýeniň awy bolsun, içeniň zäher. Öl haramzada! diýip hümürdedi. Dilmaç murtuny pezzerdip, Ataja çiňerildi. Äý, söwdagäriň ogly, kart getir! Gap-çanak ýygnaldy. Peçady bozulmadyk iki guty kart ara gütüläp düşdi. Pyýan göwreler gozgalaň tapdy. Mädeşik gözler karta nazar saldy. Jübülere dyzmaç girýän eller dökän-saçan petdeläp kagyz çykardy. Hümmet wolostnoý bank tutdy. Kagyzyny eline alan Täçli dilmaç kart oýnamasyny bilmän geňirgäp oturan Balla seretdi. Wolostnoý, baý ogluna-da kagyz ber! Aý, dilmaç han, o şindi ejem ogludyr. Ballyň kart oýnunyň ýanynda birinji gezek oturyşydy. Eýsem-de bolsa, ejem ogly diýen söz oňa ýaramady. Ol goturoky ýüzüni ajymtyk ýylgyrtdy. Wolostnoý aga, kagyzyňy ejem ogul bilen humara-ha goýşaýmarsyň. Han ogul gyssanma, geregiň şo bolsa, humaryň bir ýany saňa-da basym ýeter. Babahan arçyn gatlakly gapjygyny bankyň üstüne oklady. Ber! Wolostnoý oňa bir kagyz uzatdy. Ýene ber! Birinem ber! Ýanarsyň. Ber diýdim, ber! Ýansam men ýanýan! Wolostnoý oň gözüne güýdüşip, özüne düşen duzy uzatdy. Al, doňuz ogly, ýandyň! Babahan arçyn soňky karta göz düşende, baryny birden pylça urdy. Sesini çykarman dört sany onlugy çykaryp, bankyň üstüne oklady. Täçli dilmaç kartasyna gaýta-gaýta seretdi-de ikirjiňlendi. Bäş manada ber. Wolostnoý oňa gyjalat berdi. Köpeý ogly. Bütin uýezd seň eliňde. Sen nämäň gaýgysyny edýäň? Ur baryna! Babahan arçyn aýakly çilimiň tüssesini sowrandan soň güldi. Täçli dilmaç alynda töwekgeldir. Muň gümürtik söwdada batyrlyk bilen işi bolmaz. Agsak mürze nasyny tüýkürip, agzyny ýeňi bilen süpürdi-de, 25 urdy. Ol alyp aýrylandan soň Hümmet wolostnoýyň banky çişdi. Babahan arçyn bilegini çyzgap, ilerräk omzady. Ähli goş obasynyň çotuna, ber! Arçyn onluk bilen duzy taşlap, banky özüne baka çekdi. Oýun uzaga çekdi. Agsak mürze Puruny gutardy. Karz alanynyňam soňuna çykdy. Gyrmyzy donuny gapdalyna basdy. Ber! Täçli dilmaç oňa kinaýa bile güldi. Munyň indi gitdigidir. Utulsa enesinem humara goýar. Agsak mürze agzynyň gyllygyny sordy. Baýary öýüňize çagyryp abraý gazanýan sensiň. Ýene gykylyk, ýene sögünç başlandy. Jübüsini boşadan Hojamyrat wolostnoý kimden dilejegini bilmän töweregine garanjaklady. Wagonçy oglundan alanyny bolsa iki elle utdurdy. Babahan arçyn oň ýagdaýyna düşünip, Balla buýruk berdi, Bally han, ýüz manat çykar. Bally üçin ýüz manat atasynyň döwletiniň ýarpysyndan az görünmedi. Oň eline beýle kän pulam ilmeýärdi. Kakasynyň tabşyrygyna görä, o bu gün ýarym wagon arpaň puluny alypdy. Ol oňa ýüz manady bermäge gorkdy, bermezlikdenem çekindi. Gözlerini mölertdi. Babahan arçyn oňa dyzaryldy. He-heý, towly! Ertirki gün oňa ýüz tutjak ýene özüňsiň, ataňdyr! Ber diýleni sesiňi çykarma-da beriber-dä. Bally sandyraklaýan eli bilen ýüz manat sanady. Wolostnoý üçin oň parhy bolman, baryny birden banka goýdy. Arçyn bolsa Ballynyň ýüzüni öwdi. Bally han, Halnazar baýyň ogullarynyň iň serkerdesidir. Biraz salymdan muny men öz elim bile ölerin. Kartalaryny barlaýan Hojamyrat oňa ähmiýedem bermän, gepiň gerdişine görä sowal berdi. A näme, bu öňki aýalyny halanokmy? Baý ogly üçin iki-üç hatda dördem bolanda köplük edesi ýok. Häzir bolsa bu duldur. Bally Ataja bile gürrüňdeş bolup, oňa öz ýüregindäkini ozal aýdan bolara çemeli. Emma Ataja oň kimiň gyzydygyny ýadyna salyp bilmän sowal berdi. Arçyn han, seň obaňda bir makul bar-la. Kimdir şo? Oň ady häzir ýadyma düşenok. Ballyny öýerjegiň çynyň bolsa sen oňa şoň gyzyny alyp ber. Ha, Meret makul. Eýgertmez-ow. Hümmet wolostnoý kagyzyny barlap görenden soň, üçünjini çekdi. Eýgertmez. O näme üçin eýgertmez? Nalajedeýiniň eýgeren zady bolmaz. Ber hany, eýgertmäbilse eýgertmesin. Hümmet wolostnoýyň nalajedeýin sözi Babahan arçyna ýaramady. Ol ony duzlamagy ýüregine düwdi. Birdenkä-de başga hili gepledi. Hawa, Meret makul baýam bolmasa, gurply adamdyr. Bu bolsa dul. Oň üstüne bir çagasam bar. Hojamyrat wolostnoý kagyzyndanam, arçynyň sözündenem razy bolman, igençli gepledi, Häý, içine jöwen düşen! Arçyn han, boýdaş bolsa, sandaş bolsa, reňkdeş bolsa, ol ikarada seň nämä geregiň bar? Täşli dilmaç iki onlugy jütläp goýdy-da, Çek boýdaşa! diýdi. Agzyny asly agsak mürze wazzyklap gepledi, Arşyn han, meni urany Hudaý ursun, lellim bolmasaň, dullugyň üstüni örtüp bilerdiň. Nädersiň asyl, makulyň makullamaga dilem barmasa. Gully han, Lellim diýip özüň ýaly agzynyň gyllygyny akdyryp oturany aýdarlar. Men her halda oň maslahatyny senden soraman. Gully han, 21 diýip, kartasyny köp kagyzyň üstüne taşlady-da, banky özüne baka çekdi. Täşli dilmaç, Sen doňuz ogly, görkezmän taşladyň, ýanansyň diýip, oň goşaryna ýapyşdy. Ýene sögünç, ýene dyzynç, ýene gykylyk, ýene sapança ýapyşdylar. Şo ýagdaýy gören Artyk özünden özi geň galdy. Ol ýas-ýaňrak olaň üstüne topulmaga hyýallanyp otyrdy. Häzir bolsa olaň öz-özleri gyrlyşjak bolýarlar. Olar bir minut öň ýanyndan Aýnany Balla alyp bermegiň gürrüňini edýärdiler. Bir minut yz ýanyndan bolsa bir-birleriniň bogazlaryna ýapyşýarlar. Şol adamlarda ne lebiz bar, ne ykrar bar. Ne adamçylyk bar, ne-de adam sypaty bar. Olar Artygyň atyny aldylar. Indi bolsa söýgülisini aljak bolýarlar. Başga adamlar gör nädýändirler. Artyk şo ýigrenji adamlaň sesini, olaň myrdar ysyny alyp oturmagy özüne uslyp bilmedi. Öz kellesem sämäp duran Ataja haýryny zyýanyny ölçermän, Köpeý ogullary! Siziň başyňyz aýlanypdyr. Remont etmek gerek. Aý, semawarçy getir how! diýip gygyranda, Artyk garaňky tamyň beýleki gapysyndan çykdy. Asmany özüniň ýalpyldawuk ýyldyzlary bilen bezän gije, onuň göwnüne bolmasa, salkynlaç ýaly duýuldy. On dördünji baş. Halnazaryň dört ogly bilen bir gyzy bardy. Oň iň uly maşgalasy, iň uly ogly Annaberdidi. Oňa samsygam diýer ýaly däldi. Akyllam diýer ýaly däldi. Telbe-de diýer ýaly däldi. Ol köpçülige goşulman, dünýe alada-hüýle bolman, buýrulan ýumşy göwnese ýerine ýetirýän, göwnemese jogap bermeýän, öz işi öz başy bile gümürdenip ýören bir gümrädi. Ony öýerenlerinde, hatda gelin gaýdyp gelende oň bilen gülüşip, şowhunlaşyp oturanyny gören adam ýokdy. Gelinem ony ilki görende, Wah, işim gaýtdy. Men bir lala uçradym diýip aglapdy. Emma soňabaka oň bile öwrenişipdi. Gaýta bir hili kemem däl ýaly bolup görnüpdi. Annaberdiden oňa ne sögünç, ne gargynç, ne igenç, ne gaýtawul bardy. Hatda oňa aňry otur diýmäge-de dili barmaýardy. Öýüň ekabyry, ýaşulusy, kethudasam derrew gelniň özi boldy. On iki ýaşly ogluna ýaşy ýeten gelin alyp berip, özüne kömekçi ýetişdirjek bolup ýörenem gelniň özüdi. Onuň bütin maşgalalarynyň iň çorba çykary ikinji ogly Ballydy. Ballynyň öýüniň boşamagy, onuň içiniň haňkaryp durmagy Sadap baýyň kejegesini gysdyrdy. Ony aljyraňlyga salýan ýagdaý ylaýta-da Ballynyň dört ýaşly gyzynyň ýetimsiräp barmagydy. Onuň uly gelni öz maşgalasy bilen garabaşyna gaýdy. Ballydan kiçisiniň gelni, täze gaýdyp gelen gelin bolany üçin, çaga manysyny, oňa seretmäni, Oň göwün tapman bilmeýärdi. Sadap baýyň bir özi haýsy birine ýetişsin. Şoň üçinem onuň gije-gündiz oýy her edip hesip edip Ballyň öýüne gelin getirmekdi. Emma nähili gelin getirmeli? Mesele şondady. Sadap baý ogluna dul alyp bermegi ýadyna-da salmaýardy. Dul alsa, ogly bilen gelni bir ýorganyň aşagynda dört boljaklaryna gözi ýetýärdi. Ogly öňki gelnini ýatlap, gelni bolsa öňki ärini ýatlajakdy. Ol, elbetde, öz ogluna gyz alyp berjekdi. Emma nähili gyz almaly? Ol şo döwürde kän oýlanypdy. Gelim-gidim görmedik, oturyş-turuş öwrenmedik ýetimiň birini alyp berseň, oň hiç batny boljak däl, başaran işi boljak däl. Eli palçyga batan ýaly hemişe bulaşyp oturjak, gelejekli öýüň persini bozjak. Sadap baýa, Belki ysnat getirjek. Ol, Ýog-eý, beýle zat geregime ýok, diýip, elini salgady. Iliň gepine gidip, näbelet obalardan gelin alsaň, Alla kel çykjakmy, Alla şel çykjakmy, Alla ala samsyk çykjakmy, Alla bir dars-daban çykjakmy, kim bilýä. Şol oýlary ýadyna getirende, Sadap baý öňki gelniniň gadyryny täzeden bilip başlady. Ýürek urup ökündi. Wah, indi oň ýaly maşgala duşjak many barmy? O hatarymyzyň gelşigidi. Oň sypaýyçylygy, adamkärçiligi, goňşa gulama mähribançylygy. Gelene-gidene ýakymlylygy hiý diýip aýdar ýaly däldi, arman, oň gadyryny bilmändirin. Sadap baýyň başyndan geçenler Halnazaryňkydanam geçýärdi. Sadap baý gelen-geçenden, tanyş-bilişden, dostdan-ýardan gelinlik sorady. Onuň-munuň agzyny ysgady. Onuň her gürrüňdeşi, her bir sorag-sowal edeni her ilden, her obadan hem dul hem gyz salgy berdiler. Olaň her haýsysy öz görkezenlerini aýratyn sypatlarly öwdüler. Her haýsysy öz hödürleýänlerini Sadap baýa tüýs laýyk gelinlik diýip bildiler. Dogrusy olaň her haýsysy öz görkezýänini asmana çykardy. Emma Sadap baýyň göwni olaň hiç birine eglenmedi. Ýetim agzalanda, diňläsi gelmedi. Dul diýlende, ýüregi bulandy. Azajyk bir şikesi mälim edilende bolsa, Ýog-eý, goýaweri, Hudaýym saklasyn diýip, elini daldalady. Şol sanalanlaryň içinde Meret makulyň gyzy Aýnany görkezenem boldy. Sadap baýa şo gürrüň ýarady. Aýna baradaky gürrüňi ol yhlas bile diňledi. Onuň oňa ozaldanam pisindi oturýardy. Soňky wagtlarda, ylaýta-da gelinlik gözläp başlandan soň Aýna oň gözüne yssy göründi. Aýnany ýaman görmeýänini Ballam oňa ýaňzydypdy. Ol öz dostlarynyň ýanynda Men Aýnany hökman alaryn diýen gürrüňem edipdi. Halnazaram oňa garşy däldi. Ýöne weli Aýnany oňa berjeklermi? Aýna eliň getir garybyň çagasy däl ahyry. Bally bolsa dul. Oň üstüne bir çagasam bar. Eýsem onuň nähili ýagdaýyny, nähili çäresini tapmak gerek? Sadap baý, şol şübhelerde birneme çolaşan wagtynda, oň ulumsy göwün tekepbirlik atyna atlandy. Hum, Meret makul meň bile guda bolup bilse näme armany bar? Mendäki ýaly ýetmez onda-da ýok däl. Meň oglumyň telpek agan bolsa, oň gyzynyň enesi ýok. Mama diýeniň enelik ahyry. Şo lasurdawuk gyrnak bolmanda-da haladygym ýokdur. Her zat bolsa Merediň gyzy öz ejesine çekipdir, oňa at dakyp biljek däl. Elbetde men alsam, ol hökman berer diýen netijä geldi. Sadabyňam, Halnazaryňam, Ballyňam göwni Aýnada daýandy. Sadap baý şoň üçin Aýnany ýygy-ýygydan synlady. Ojuk-bujuk bahana bilen öýlerine bardy. Sözleşibem gördi. Mama-da ýaranjaňlyk etdi. Sözüň gerdişi bilen ol Mama biraz kakdyrybam goýdy. Halnazaryň Ballydan kiçi ogly Begmämmet daýhançylyk işlerine gatyşman, çarwaçylyk işi bilen meşguldy. Ol hemişe Halnazar baýyň süri goýnuna garaşyk edýärdi. Çopan-çoluklara esewan bolýardy. Oň obada bolýan, gürrüňe goşulýan wagtyndan meýdanda bolýan çagy kändi. Oň täze gaýdyp gelen gelni olaň maşgalalary bilen onçakly öwrenişmedigindenmi, hataryň bütin işine äbede-jüýje gatyşman, ýat mal ýaly keýerjekläp gezýärdi. Halnazaryň 17 ýaşly, gelni heniz gaýdyp gelmedik ogly öten ýyldan bäri Haknazar ahunyňkyda okaýardy. Oň ady Orazdy. Ol gaty çepiksije bolany üçin bolmanda-da bir işe ýarap durjagam däl diýip, Halnazar ony çagalykdan okatmagy ýüregine düwüpdi. Ony ozal Ärsary molla tutup okatdy. Soňra Muhammetnazar atly bir ata mollasyny Sargytdan göçürip getirdi. Oraz sowadyny çykyp, Puky keýdana düşenden soň Haknazar ahunyň medresesine eltip taşlady. Onuň adynyň üstüne ýene bir at goşulyp, Mollaoraz boldy. Mollaoraz bir hüjrede iki bolup ýaşaýardy. Olaň her haýsynyň öz başyna bir ýorgan-düşegi, her haýsynyň öz künjünde ýük galdyrylýan eşegi, ikisiniň birigip bir morusy, bir ten şoýy, bir kömürhanasy, bir buhar semawarjyklary, bir nahar bişirilýän maşynlary hem gazan tabaklary bardy. Olar çendan garaňky hüjrede, ikisi birden aglaşýan ýaly bolup tekrar edýärdiler. Çendan biri semawara, beýlekisi gazana ýapyşýardy. Bäş wagt namazlaryny yrmaýardylar. Ertir namazdan soň metjitde ahunyň öňünden sapak geçýärdiler. Täze sapak alýardylar. Emma gijelerine çendan şagalaňam etmän durmaýardylar. Haknazar ahunyň medresesinde okaýan başga-da kändi. Olaň içinde has uluraklar, köp görenler, alajagöz mollalaram kändi. Olar çendan üýşýärdiler. Ajy-süýji sözleşýärdiler, palaw iýýärdiler, gyzyk oýunlara baş goşýardylar. Molla Oraz öýlerine gelende, Sadap baý oňa geň galyjylyk bilen seredýärdi. Oň reňki ýuwusgadan gorkanyň ýüzi ýaly dym-akdy. Ýüzünde gan-pet ýokdy. Heniz tüý çykmadyk ter ýaňaklary myssaryp görünýärdi. Ýuka dodaklarynda gan, gözlerinde şöhle ýokdy. Donunyň bagjygyny oýnap, ýüzüni aşak salyp oturyşyna bir hili müýnli ýaly görünýärdi. Ol ruhsuzdy. Ebti düşükdi. Onuň hyrram saryja telpegi, akja köýnek balagy, jorapsyz inçejik aýaklary ony hasam ejiz ýaly, terkidünýä ýaly görkezýärdi. Onuň ýüzüni aşak salyşyny, adamlardan ýygrylyşyny, girende-çykanda ýanyn ýöreýşini, hemme kişiden sussunyň pesligini gören Sadapbaý, onda bir hili kesekilik, özünden daşlaşmak, sandan çykmak ýaly bir ýagdaý syzdy. Şoň üçin Halnazara ýüz tutup ýalbardy, Aýu, kakasy, saňa diýýän, Oraz janyň okany indi besdir. Ol ak-garany saýgararça, algy-bergini oňararça bolupdyr. O gaty horlanýar. Ony okuwdan çykaraly. Orazyň bolşy Halnazara gowy ýaraýardy. Ol ony şerigat adamy diýip bilýärdi. Onuň päli pesligine, sülmerişine guwanýardy. Ol öz ýanyndan Şabasan ahunam baý ogludy. Belki köpräk okasa, Orazam ahun bolar, şoňky ýaly medresä, ada-abraýa eýe bolar diýip oýlanýardy. Ol öz baýlygynyň daşyndan dini şöhrata-da ymtylýardy. Molla Orazy ýene birki ýyldan soň Buhara ibermek, oň öz başyna hüjre satyn alyp bermek niýeti bardy. Ol Oraz barada meseläni çürt gezek goýdy. Goý okasyn, adam bolsun. Bolmanda-da biziň ondan iş tamakinligimiz ýok. Aýu kakasy, oglan sandan çykyp barýa. Ol asyl biziň maşgalamyz däl ýaly. Meň göwnüme bolmasa, ol öwlat adamsyna aýlanyp barýa. Garaçydan öwlatlyk ýetişse seň başga näme armanyň bar? Aýu, goý, ol öwladam bolmasyn, gedaýam gezmesin. Tüketsene! Okumyş adam gedaý gezmez. Dünýäň malyň öz üstüne geler. Eýsem-de bolsa, Halnazar ony öten ýyl ekin-tikin ýygnanda, hasap-hesibe gerek bolar diýip üç aý ibermän saklapdy. Häzir ýene-de oň eline depder-galam tutduryp başlady. Molla Orazyň Kurany kyrat bile okyşy, ümsümligi, dilsizligi Mämmetweli haja-da ýaraýardy. O Halnazary görende oň ýüzüni öwýärdi, Tüweleme, Molla Orazy meň synym oturýa. Emma Mämmetweliň Maryda, Suhannazar işanyň medresesinde okany, ýaşlygyny bihuda sarp edeni ýadyna düşende, öçür zekada gyzygar ýaly, Halnazaryň ogly tapar-tapmazyň çagasy däl ahyry. Ol ogluny ýaş wagtynda nähak medresede goýýar diýip ökünýärdi. Emma weli ökünjini Halnazaryň özüne-de Molla Oraza duýduryp bilmeýärdi. Molla Orazdan kiçi Aknabat heniz hiç bir zadyň manysyny bilmän, gulpugyny tarsadyp ýören gyzdy. Halnazar mal-döwletine laýykdy. Baş döwletindenem razydy. Şoň üçin her kime çekinmän barýardy, alýardy, ýene aljagyna-da ynanýardy. Aýnaňam şol alanlarynyň biri boljagyna şübhe etmeýärdi. Eýsem-de bolsa, Merede habar gatmanyň tärini tapmalydygyny, öňi bilen mamaň göwnüni awlamalydygyny o bilýärdi. Gün kemsiz gyzyp, öýleň gözüni gaçyrypdy. Itler kölege arap, ondan öňe sümsünişip başlaýardylar. Uzyn hataryň günbatar çetindäki ýeke-täk öýden dokma sesi eşidilýärdi. Ol Aýnalaň öýüdi. Öýüň gap böwründe ýüwürdilen düýp halyň üstünde Aýna ýeke özi oturyp, başyny aşak salyp dokma dokaýardy. Mama gözenekde ýanyn gyşaryp, hurlap ýatyrdy. Aýnanyň iki omzundan sallanýan örümli ýogyn gara saçlarynyň uçlary dokmaň üstünde towlanýardy. Bakjaklaýan gara gözleri erişden erişe gezýärdi. Onuň bir eli keserli, bir eli ýüpli ýüwrük elleri gözleriniň yzyna erýärdi. Onuň ýagly gaýyş ýaly çeýe barmaklary näzik gür erişleriň birini basyp, birini galdyryp, ýüp çolaýardy. Sag eliniň üç barmagy bilen tutýan keseri ony ýüzüniň ugruna kesip goýberýärdi. Onuň adat eden barmaklary çylşyrymly erişleriň arasynda gözi ilginsiz işleýärdi. Agyny ak, garasyny gara, sarysyny sary, gyrmyzysyny gyrmyzy ýerinde çitýärdi. Çitilen dürli ýüpler bolsa serhet çekýän ýaly atyrlanyşyp barýardy. Aýnanyň çitimi doldy. Ol ümzügini ileri atyp, syňragynyň arasynda ýüp tutýan sag elini iki gat erşiň arasy bile ýöretdi. Çep eli bilen dokmany basyp, argajyny geçirdi. Ondan soň basyryk ötürip, dartysyny berk çekdi-de, darak urmaga oturdy. Aýnanyň darak tutýan eli gözilginsiz inip galýardy. Gotazlar galgaýardy. Sümsüleler jyňňyrdaýardy. Darak güpürdiň-güpürdiň ses edýärdi. Emma o güpürdi mamaň ukusyna päsgel bermän, gaýtam oň nyzamyny bozman çykýan horazlaryna heň bolup goşulýardy. Aýna synnysyny şowurdadyp, çitimini gyradan gyrdy. Ösgünräk düreden ýerini gaýtalap aldy. Ondan soň dartysyny aňryk itekläp, basyrgyny çykardy. Änewajyny sazlady. Ol ýamaşgandan çitime başlanda, öz eli bilen emele gelýän, aýaklaryň astynda ýalpyldap görünýän göle göz aýlady. Gözel görnüş Aýnaň göwnüni göterdi. Aýnaň düýp halysy obada belli boljak. Her kim ondan nusga aljak. Ol düýp haly haçanam bolsa ak öýüň törüne düşeljek. Emma ol öýüň eýesi kim boljak? Kim oň üstünde oturjak? Artyk barka, başga kim bolsun? Artyk täze alan alaşasyny kişňedip geler. Aýna şol alaşa şu düýp halyň nagşyndan alyp, digi-dige eýerlik hem haly horjun dakar. Aty köýnekçe bilen, basyrnyk güle bezär. Artyk töre geçip Aýnanyň dokan düýp halysynyň üstünde tirsegini ýassyga berip gyşarar. Aýna oň gos-golaý jygrynda oturyp, demini alan çaýy gaýtaryp berer. Gant nabat ugradar, näzli-näzli degişer, kinaýaly sözler uruşar, keýp edip gülüşer. Aýnanyň gözleri erişden-erişe gezip, elleri adata görä gymyldap dursa-da, göwni süýji hyýallar içinde gulaçlap ýüzýärdi. Şo wagt Salam-helik diýip gapydan içerik ätlän aýal, Aýnaň şol lezzetli arzuwlaryny bütinleý pozdy. Aýna, hakykatdan-da, Artykdan aýrylan ýaly haşlap dem aldy. Geýim-gejimini düzedişdirdi. Helik salam, geleweriň diýip, oslagsyz gelen aýala syn etdi. Oň başy göwşüllän perenjili, egni sowsany köýnekli, aýagy ökjesi pes şypbyk göwüşli, uzynak, agras, garaýagyz, çal saç bir aýaldy. Aýna ony tanaýardy. Ol öz obadaşlaryndan, obanyň ýokary çetinde oturýan Umsagüldi. Aýna onuň kesbi-kärine belet bolany üçin, oňa bir hili şübhe bile garady. Göwnüne bir hili iňkis gitdi. Umsagül esen tanyş ýaly, öz öýüne gelen ýaly hiç bir zatdan çekinmän Aýnaň ýanyna geçdi. Kän wagtdan bäri göremzogam. Hany keýgim görüşeli diýip, iki eli bilen Aýnaň iki egnine kakdy. Ondan soň onuň golajygynda oturyp, Aýnaň dokmasyny synlady. Dokmaň iki ýan gyrasy tar tutulan ýaly deň, garmazy düz reňki saz. Halyň ýüzi mahmal ýaly sak. Erşi inçe. Oň görnükli gözleri Aýnaň ýüzüne meňzeş ýalpyldap dur. Tüweleme, tüweleme, tüf, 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 gözden-dilden saklasyn keýgim. Umsagülüň porsy demi, çisginli şemal ýaly Aýnaň ýüzüne pürküldi. Ol oňa her näçe gysmyljyrasa-da, Aýnaň göwni Umsamgülde bir ýigrenjilik syzdy. Aýna başyny galdyrman, oňa onçakly ähmiýet bermän, çitimine dowam etdi. Umsagül Aýnany synlandan soň, töweregine göz gezdirdi. Öýüň egin-işigi bitin, iç goşlary abadan, düşekleri orta halda. Mama gözelegiň agzynda çäşerip horlap ýatyr. Oň börügi gaçypdyr. Ýagjymak saçly kellesi tomzak ýaly garalyp görünýär. Içi darak dişli gara gäz börügi pyşdylyň köwegi ýaly haňkarýar. Umsögül göz gytagyny mamadan aýyrman, Aýnaň ýumaklaryny birlaý elläp çykandan soň oňa habar gatdy. Aýna jan, ejeň ýaňyrak ýatdymy? Aýna Umsögüle jogap bermän, ýeňsesine aýlandy. Ejesiniň börüginiň gaçanyna gözi ilip, ýerinden turup bardy-da, oň börügini geýdirdi. Eje, eje! diýip yralady. Ejesiniň ýatyşy ykjam bolandan soň seslendi, Eje, aý eje, tursana! Mama ukyň arasynda, Hä, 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 bolýa diýip, garyljyk ses bilen üzük-ýoluk hümürdedi. Aýna ony ýene yralady. Eje, tursana, myhman gelipdir. Mama göwüslerini gazanyp, Ä, myhman, myh, diýip, gözlerini bir açjak ýaly etdi-de, ýene ýumdy. Aýna hem Umsagülden utandy, hem ejesiniň ýatyşyna gahar etdi, ony erkine goýman üznüksiz yralady. Mama agyr göwresi yralanýarka, küti dodaklaryny müňkülletdi. Dursana, oglan! Äýu, kakasy, dursana! diýip, gözlerini bir açdy, bir ýumdy. Özüni yralaýanyň Meretdigini, Aýnadygyny saýgaryp bilmedi. Aýna zordan özüni saklap, böwrüni müňkülletdi, sessiz güldi. Umsagül gözüniň gyýtagy bile mama seredip otyrdy. Ol öz ýanyndan mama baha berip, Yňdarma gyrnak bolsaň gerek diýip düşündi. Eger ony aňdaryp bolsa, oň garşysynda hiç bir güýjüň daýanyp bilmejegine ynandy. Öweý enä öz täsirini ýetirip biljegine-de müňkürlik etmedi. O bolmanda-da tereziniň mamaly taýynyň Meretli taýyndan agyrdygyny bilýärdi. Mamaň ýanyna gelişem şoň üçindi. Aýna Umsögüliň gözüne güýdüşendirin hasap edip, mamaň egninden gop berip galdyrdy. Eje, hany, ukyňdan açylsana. Mama gözlerini ýumdy. Ellerini gerdi, agzyny açdy. Ullakan pallady. Eger Aýna oňa söýget berip durmadyk bolsa, ol ýene arkanlygyna yňdarylyp gitjekdi. Mama etlek barmaklary bilen gözlerini owkalady. Ýelleniniň gabaklaryny gymyldatdy, gözlerini gyrpyldatdy. Oň agyna çylgam-çylgam gyzyl çaýylan gözleri dokmaň ýanynda oturan bir aýaly saýgardy. Umsögül alys ýerden gelen myhman ýaly gadyrsyrap ýerinden turdy. Mamaň ýanyna geldi. Salam helik, gyz! diýip, oň iki egnine iki eli bilen patladyp kakdy. Mama oň kimdigini saýgyrman, sowala jogap ýerinde, Helik salam! diýip, elini agzyna tutdy. Ýene pallady. Ondan soň şol aýala ukuly gözlerine çiňerildi. Wiý, Umsögül, senmidiň? Hawa gyz, şu gün bir gezelenje çykaýaýyn diýdim. Örän gowy edipsiň. Hawa gyz, gelsem, senem ýatan ekeniň. Seň süýji ukyňy pozdum öýdýän. Ýok, Umsögül, men ýatmandym. Ertirden bäri kelläm symjylytdap duransoň, birazajyk gyşaraýypdym. Ymyzganan ýaly edäýipdirin. Aýna ejesiniň sözüni eşidip ýylgyrdy. Umsögül öz ýanyndan, Ymyzganyşyň şo bolsa, ýatyşyňa duşmakdan Alla saklasyn diýip haýykdy. Mama agzyny giň açyp ýene bir gezek pallady. Umsögül heniz şöhlesi öçmedik ýeser gözleri bilen bir gezek Aýna, bir gezek mama seredip, baryny birden sorady. A gyz mama, oglan uşak mal-baş, sag-aman oturanmysyň? Hudaýa şükür! A gyz Umsögül, bu wagtlarda kän galybermeýäsiň-le? Hawa gyz, näme diýsene, iş-alada köp bolýa. Garypçylyk bilen biz-ä gyz, gara başymyza gaý. Umsögülüň şatlygy, şagalaňçy ýaşlara goşulyp ýörenini bileni üçin, Mama oňa gyz diýip, öz deň-duş hökmünde ýüz tutdy. Emma oň saçlarynyň agyna, ýüzüniň ýygyrtlaryna, el hamlarynyň bürjerişine göz düşende bolsa, Umsögül eje diýip habar gatdy. Umsögül eje, näme garrap ýörmüň? Wiý, bu gyzyň aýdýanyny garran garra görsün. Men özümi şindi Aýna bile deň-duş hasap edýän. Aýna gabygyny galdyryp, Umsögüle gyýtak garanda, Seň agtygyň meň bile deň-duş diýen igenç göründi. Umsögüliň gyzlarynyň ýanynda gyz, gelinleriniň ýanynda gelin, ulularyň ýanynda uly hatda erkek adamlaryň ýanynda erkeksiräp, sawçylykda, gudaçylyk arasynda wäşilik edip ýöreni mamaň ýadyna düşdi. A gyz, Umsögül, sen ýogsamam herbapsyň-la. Umsögül Aýnaň ýüzüne seretmedik ýalam bolsa, oň gözleriniň igençli garanyny seljeripdi. Oňa düşünipdi. Şeýle-de bolsa, oňa gatyrganman jogap gaýtardy, Aýna jan, sen meň beý diýenimi geň görme. Men kimiň ýanynda bolsam, şoň deň-duşudyryn. A gyz, mama, biz düýn uzak gün Halnazar baý bilen wäşilik edişdik. Aýna Umsögüle ýene bir gezek gaňrylyp seretdi. Umsögül Aýnaň şo garaýşynda bir sorag, bir müňkürlik, bir ýigrenjilik syzsa-da, oňa ähmiýet bermedi. Ýöne ol birdenkä Halnazara geçenini oň özem gömelteý gördi. Hatda ol Mama üçinem bir hili eşidildi. Mama Umsögülden gaýtalap sowal soraman, jogap bermän, oň görejine çiňerildi. Umsögülüň görejinde nähili ýeserlik bary, belki, görnendir. Emma Mama oň ýaly niçe zatlar saýgaryp ýören aýal bolmany üçin, böwrüni diňirgäp, bir zady ýadyna saldy. Halnazarlar mundan iki gün ozal Aýna barada söz aýtdyrypdy. Emma Meret garyndaşlaryny hem ýygnaman, hiç kime sala salman, Ýitigiňizi başga ýerden gözläň diýip yzlaryna gaýtarypdy. Umsögülüň Halnazary agzamagyndan, belli beterem oň bilen uzak gün sakyrdaşmagyndan mamaň şo waka ýadyna düşüp, oňam Halnazarlar üçin sawçylyga gelenini aňlady. Umsögülüň sawçylyk üçin menzil ýollara-da gidip ýörenini, hatda mamaň Merede berilmeginde-de Umsögülüň eliniň baryny o bilýärdi. Umsögül gürrüňi biraz üýtgetmek gerekligini aňlady. Ol aýnaň ýeňsesinden synlap, çalyran saçlaryny sypalady. Mama habar gatdy. Tüweleme. Aýna gyz ýetişip giden ogşýa. Süňklek başy kesilen gül maşgala ýaly görünýä, ýogsam oň ýaşy sähelçedir-le. A gyz, men oň dokmasyny synladym. Tüweleme. Oň elinden gül emele gelýä, göz degmesin. Aýna öwrülende, mamam biraz özüni kemsinjek ýaly etdi. Ýene-de bolsa, mamaň gyzy işli diýilýänini, diýiljegini ýadyna saldy, ulumsyrandy. Aýna ejesiniň gyzydyr. Umsygül mamaň haýsy tarapyna kakmalydygyny aňlady. A gyz, saňa diýýän, görellileriň maşgalasam bir başga bolýar. Umsygül jan, sen ynan, şu gyz üçin maňa gije-gündiz uky haramdyr. Aýna ejesiniň öwünişini. Ylaýta-da onuň ukudan galýanyny eşidip kimiň nähili gün görýänini ölçerdi. Ýassyk bolmagyna mähetdel ýanyny ýere berýän mama. Gijesine iki mahalyna turup, düýe sagýan Aýna. Uzak gije horlusyny pozman çäşerip ýatan mama. Daňyň alagaraňkysynda arkasy bilen suw çekýän, çaý gaýnadýan Aýna. Demini alan goşa çäýnegiň çaýyny derçiräp içýän mama. Dokmaň üstünde Gün bilen bile dogýan Aýna. Meret atlanyp gidenden soň guşluk ukusyna gyşarýan mama. Yzly-yzyna çitip, gyryp, halyň gölüni bitirýän Aýna. Guşluk ukusyny alandan soň käbir goňşy bilen gybata gyzýan, çendan sögüşýän mama. Gar işe bulaşýan, kir ýuwýan, içerini süpürýän, kül atýan Aýna. Öz hatarynda gybat tapmasa, ilerki hataryňam ugruny sygyrýan mama. Iň soňunda, mamaň agzy bile aýdanda, oňa gün bermeýän ony ukudan goýýanam Aýna. Aýna şol oýlarda ýüzýärkä, Umsygül mamaň taryna kakmagyny dowam etdi. Agyz mama, seň ýüzüň diýip aýtdygym däl. Seň bolşuňy başarmak her gyrnagyň işi däldir. Mama kümüşli heýkelini düzedip, iki ýanlaýyn çowşup duran zülplerini sypaşdyrdy-da, döşüni gaýşartdy. Ony başarjak başarýandyr. Agyz galyň gyrnak, aýny bolmasa, ýene öweý ene diýjekdir. Öweý sözi Aýna-da, mama-da uludan dem aldyrdy. Mama agzyndan ot bilen ýalyn saçdy. Wah! Meň janymy ýandyrýan ýeri şo bolsa nätjek? A gyz, eneli gyzlaram görýäs. Ellerinden gar iş gelmän, başlarynyň sirkelerini oňarman, göz-gülban boluşyp ýörenlerem gyt däl. Wah, Umseje, hany özüň ýaly mana düşünýän adam? Jan jigi, öw aýtdygym däl. Enelik borjuňy ödäpsiň. Hernä Hudaýym ýeri-ýurdam duşsun-da. Agy Umsögül, Ony ýerleşdirip, garamatyny başymdan sowmasam, ukuda-da rahat ýatyp bilýän däldirin. Umsögül bir gezek mama, bir gezek Aýna garap, başga bir hili gürrüň başlamak isleýän ýaly, bir zatdan çekinýän ýaly göründi. Mama adatda düňle bolsa-da, Umsögülüň şo pikirine düşündi. Üf! diýip, ýakasyna dem urdy. Umsögüle maslahat saldy. Umsögüleje, içeri örän yssy, teläriň aşagyna çykaýsak näderkä? Mamaň sözi Umsögüliň ýüreginden turdy. Aýtsaň-aýtmasaň, içeri petişräk ýaly, çyksak çykaýaly. Reje bilen edilen, içine at keçesi düşelen teläriň goýry kölegesi bardy. Mama oň üstüne ýene bir gülli keçe düşedi. Pessaý şemal dymjygan endamlary sowatdy. Umsögül gök çaýyň başynda ýaýnap oturyp, ondan-mundan gürrüň etdi. Gudaçylyk arasynda gezişinden, işiniň şowlulygyndan, kä ýerden masgara kowulyşyndan wäşilik bilen hekaýa sözledi. Soňabaka bolsa sepini duýdurman öz habaryny berip başlady. A gyz, mama, näme diýsene. Döwlet bir ýere çökende, çawadan soň dymly-duşda kaka gelip guýýan suw ýaly döküler eken. Hawa-la gyz, Mele baýy görýämiň? Mele baýam baýsa baýdyr weli, Halnazar baýyň döwleti asyl eýgerder ýaly däl. Baş döwleti diýermiň, mal döwleti diýermiň asyl bolsady ekilen ýaly. A gyz oň baýlygy gysgançlygyndandyr diýýärler-le. Näme diýsene, mama? Adamlarda göripçilik diýen bir zat bar. Özünden ökde her kim her hili töhmet tapýar. Umsagül eje, aýtsaň-aýtmasaň, biziň oňly zadymyzam ýok weli, kakasyna gysganç diýip gyjabat edýärler. Men aýtmadymmy? Umsagül elinde aýlap oturan käsesini gyssanmaç owurtlap, sözüni dowam etdi. A gyz, näme diýsene? Halnazar baýyň baýlygyndan başga, ýer-suwdan alýan zadynyňam çeni-çaky ýok. Oň üstesine, baýam baýa bir, Hudaýam baýa bir diýen ýaly, şäher baýlaram özleriniň artykmaç pullaryny oň üstüne dökýämişler. A gyz, öz sandyklaryny saklap bilmeýämikäler? Wiý, mama, sen düşün ahyry. O puly ýöne ýatyrman, pula pul gazandyrýamyş. Sen näme oňa näbeletmi? Ol ýer-suwam bolsa, ýüňem bolsa, galla-da bolsa, her näme bolsa, alyşdyryp ýörmeýämi? Seň gyzyň ýaly oň maşgalalaram her bir zady başarýa. Halnazary mama oňly tanaýan bolsa-da, Umsöwüliň öwgüsi onuň pikirini biraz üýtgetdi. Ol olarda bir ýokary derejelilik, olarda bir elýetmezlik bar ýaly syzyp başlady. Umsöwüliň seň gyzyň ýaly diýip kakdyryp aýdanyna düşünmän özüni kemsitdi. Menem şoň ýaly baý bolsam, maşgalam il agzyndan düşmezdi. Umsagül köýnegini özüne bakan çekip, aýbogdaşyny gurdy-da, has ýaýnap oturdy. Hamy bürjeşik eli bilen gasyn atan ýüzüni sypady. A gyz mama, sen öz päliňi pes tutan kişi bolma. Seň gyzyň, aýratynam seň özüň hemişe iliň agzynda. Şo döwletli diýilýän adamlaram seň bilen deňleşip bilseler, armanlary ýok. Mamaň özüne göwni ýetijilik damary tarsyldap urdy. Men döwletli ýerde bolan bolsam, ilde belli kethuda ýaly bolardym. Arman! diýip sözüniň soňuny gutarman, mala arzuw edýänini Umsöwre ýaňzytdy. Umsöwrüň bolsa gökdäki dilegi ýerde gowuşdy. Mama, näme diýsene. Dogrusyny aýtsam, bütin döwletlileň döwletem seňki. Halnazar baý seň bilen garyndaş bolup bilse, Ol ozaldanam garyndaş, meselem, garyndaşlygy täzeläp bilse, bar döwletini paýlaşmakdan gaýra durjak däl ahyry. Döwlet sözi mamany ukudan açdy. Onuň dar maňlaýly etlek ýüzünde tamakin gözleri bag çebşiňki ýaly balkyldady. Ol döwlet sözüne ymsynyp, Ber eliňi diýip, elini uzatjak ýaly göründi. Emma birdenkä bir oýa düşüp, ýüzüni aşak saldy. Belkem Ballyň dullugy hem oň çagasy barasynda oýlanandyr. Şo wagt Aýnanyň güpürdiň-güpürdiň kakýan sesi ony ýene janlandyrdy. Mama çiglek eti bilen Umsöwrüň böwrüni dürtdi. A gyz, oň oglunyň telpegi agandyr ahyry. Umsöwür mamany haýalçyratmak isledi. Bu gyzyň uşak-süräk howalaçyna seret-le. Telpek agan bolup, oň näme ýaşy orta golaýlapmy? O heniz 20 bäşini dolduranok ahyry. Sakgal-murt ýaňy çykypdyr. Ol akylyň öýi, görküň bazary. Alla näme ýigit. Ol asyl ýaşynyň azlygyna garaman, uly baýarlar bilen tanyşmyş. Walastnoý asyl oň sözünden çykmaýamyş. Oň sözi gapyda-da ýer tutýamyş. A gyz, Halnazaryň döwletine el gatanyňam bir armany bormy? Ol aýdanyň şeýle weli, Telpek aga nady bada. A gyz mama, bolar-bolmazdan telpegi göge dirände ondan näme boljak? Hile boýdaş diýen kişi bolup, gyzymy garýa berdim, lebzim ýandy. Sen özüň bilýäsiň, uzyn ömrüne nan keýik, o tazy. Meň şu bolşumda, olaň ýene maňa gözi gara. Çaga-çugalyň geýmine çenli men eltmeli. Şeýlelere duçar etmekden Allaň özi saklasyn. Halnazar ýaly bir baýa duşan bolsa, oň arkasyndan menem bolelin aşyň eýesi bolardym. Ol aýdanyň dogry. Mama, näme diýsene, meň gara gaýgym Halnazaryň gelin edineni däl. Ol her ýerdenem tapýa. Iliň menden ýerinenem alyp bilýä. Men seň özüňi gowy göremsoň, maşgalaňy döwletli ýere ýerleşdirmekde haýyr işe sebäp bolup bilermikäm diýip geldim. Onsoňam mama näme diýsene. Gyzyň Halnazarlarda bolsa, ýüpege bulaşar. Gyzylly şaýyň astyndan galyp bilmez. Iýeni ýag, ýalany bal bolar. Agyr sepli, alty ganat öýüň eýesi Baýyň lälik gelni diýeni diýen aýdany aýdan ýerinde bolar. Umsöwrüň sözi mamany yrdy. Oň agzyny tuzartdy. Şoň ýaly döwlet maňa miýesser bolmady-da. Agy, seň aýdýanyň näme? Hudaý berse guluna, getirip goýar ýoluna. Şo döwlet seň üstüňe geldi. Sen gözüňi ýum-da agzyňy aç. Halnazar baýyň malyndan geregiňi bölüp al. Aslynda sen oňa bir ýyl gatdyňmy, oň hemme döwleti seňki. Seň eliň uzadan ýerine ýeter. Gerek zadyňy il seň üstüňe getirip biýr. Abraýyň artar, şöhratyň göteriler. Kep uzadyp nädeýin? Sen ölýänçäň gytlyk garasyndan barmarsyň. Ýamanlyk garasyny görmersiň, arkaýyn ýatyp, ukyňy alarsyň. Mama agzyny giň açyp pallady. A gyz, oň bir çagasam bardyr-la? Umsygül mamanyň elin getir bolanyny aňlady. Hüm, muň aýdýanyny. O çagaň çigit ýaljak zyýan degjek gümany barmy? Ol enesiniň öýünde ýatyp turýar. Dur entek. Men asyl mysaly seň özüňden aljak. Sen geleňde, Merediň çagasy ýokmudy? Aýna nämedi? Sen ondan bir ýamanlyk gördüňmi? Gaýta sen ony mazaly terbiýeläniň üçin gyzylly halka el ildirene döndüň. Indi hemme kişi seň hyrydaryň. Saňa ýetip bilse hiç kimiň armany ýok. Işşallam, ýene birnäçe wagtdan Aýna-da şeýle bor. Bagtly gyz enä eýerýändir. Mama Gumsöwüliň sözüne bütinleý yňdaryldy. Gaýta. onuň kömekçisi bolup öwrüldi. Umsagül eje, seň aýdýanyň dogry. Seň maňa ýamanlygyň ýoguny men bilýän, ýöne weli, kakasy bir kemrysgaldyr, şony göwnetmäň işi bardyr. A gyz, näme diýsene, gyzyň erki enede bolar, ony seň özüňem bilýäň, ýöne garaz, sypaýyçylyga goldan bermän aýdan bolaýýarsyň-da. Meret pakyryň seň ýanyňda kepiniň ýokdugyny men özüm bilýän ahyry. Jyga-jyga gelende, mamaň sözi ýer alagandyr öz-ä. Oňa şek barmy näme? Bolmaz-la, tüweleme, seň akylyňa. On bäşinji baş. Gije ýaryma golaýlap barýardy. Gök çüýşe asmanyň apbasy köýnek ýaly ýalpyldawuk ýyldyzlary ýer ýüzüne ýagty salýardy. Howada şemal bolman, biraz petişräkdi. Bütin oba ukudady. Diňe uzakdan barýan ýolagçynyň aýdym sesi, şo sese bakan uzyn-uzyn üýrýän it sesi eşidilýärdi. Şoň bilen bile Aýna-da ýatmandy. O bir zada garaşýan ýaly, gözlerini çelpek ýaly açyp, asmanyň ýyldyzlaryny sanap ýatyrdy. Aýna tirsegine galdy. Onuň gapdalyndaky jigisi guzy ýaly myrlap ýatyrdy. Oň aňyrsynda ejeligi mama diň arkan düşüp, agzyny giň açyp, hor çekýärdi. Oň horlusyny taýak salym meýdandan diňleseňem edil ýanyňda ýalydy. Meret makul bolsa obada ýokdy. Aýna dik oturyp, zülplerini, Ýüz-gözlerini sypaşdyrdy. Töweregine garandy. Kir-kimirsiz mawy asman parahat ýatan deňiz ýaly ýalpyldaýardy. Millionlarça ýyldyz deňiz üstüne düşen elektrik şöhlesi ýaly lowurdaýardy. Ak maýaň ýoly, parohodyň yzy ýaly çaňjaryp, asmanyň ol erňeginden göterilip beýleki erňegine ýetýärdi. Aýna, ýüregine bir howp düşen ýaly, kimdir görmek isleýän ýaly gyssanýan ýaly duýdy. Ol ýeňsesine garanda, biriniň demirgazyk tarapdan gelip, öýleriniň gapdalyna ýanaşanyny saýgardy. Aýnaň ýarym gijä çenli ýatman garaşýany şo gelen garady. Aýnalaryň öýleri hataryň günbatar çetinde ýes-ýekeräk saýlanyp durany üçin, beýleki öýleň itleri oň gelenini duýmandy. Aýnalaryň öz itlerini bolsa, başga biri derman berip öldüripdi. Aýna şaýly börügini şaňňyrdatman, emaý bilen ýerinden galdy. Küdä çykan meýdan horaz ýaly keýerjekläp töweregine garandy. Mama bir ýatyşyny üýtgetmän horlap ýatyrdy. Töwerekde şondan başga ses-üýn eşidilmeýärdi. Ol seýkin-seýkin basyp, öýüň art bagşyna bakan aýlandy. Aýna nähili bolanyny bilmän, şo sekundyň özünde özünden giden ýaly Artygyň gujagyna doldy. Ýalynly erin näzik dodaklardan mäkäm öpdi. Artygyň murtlary Aýnanyň burnunyň aşagynda garynja ýaly gyrmyldady. Aýnaň endamyna gyzgyn ýöredi. Lowurdap tutuşyp barýan ýaly syzdy. Endamy tikenekledi. Hopup dem aldy. Göwresini saklap bilmän galpyldady. Artygyň hem Aýnaň boýundan ilen gollary sandyrady. Aýna Artygyň golunda ysytma tutan ýaly titredi. Galpyldy. Gozgalaň uzaga çekdi. Artygyň Aýna bile görüşip bilmänine kän wagt geçipdi. Bu gün hataryň biri bilen geçip barýarka, çolrak ýerde Aýna bilen ikagyz sözleşmäge mümkinçilik tapypdy. Agşam belleşipdi. Artygyň göwnüne bu gün has uzan ýaly duýuldy. Hatda gün ikindi ýerine baranda-da, duldan asylan elek ýaly uzak wagtlap tegelenip durupdy. Gün ýaşanda-da, garaňky düşmedi. Garaňky düşse-de, wagty bilen il ýatmady. Artygyň bu sapar Aýna bilen çynlakaý duşuşy, birinji gezek goýnundan gol salyşy, birinji gezek öpüşi, bir-biriniň uçgunynyň bir-biriniň gowuna birinji gezek ýelmeşişidi. Olar bir-birine bildirmezlige çalşyp, haşlaşyp dem aldylar. Sessiz-üýnsüz bir-biriniň göreçlerine çiňerişdiler. Göwünlerindäki isleglerini ýyldyz ýagysyna bir-birine göreçleri bilen düşündirdiler. Bir salym dymşanlaryndan soň, näme bile söz başlap, näme habar gatjaklaryna akyllary ýetmän, gyzgyn ýaňaklaryny bir-birine ýelmäp, tenleriniň duýgusy bilen gepleşdiler. Şeýle ýakynlyk, şindi Aýnaň göwnüne-de gelmändi. Artygyň aýgyt edijiligi onuň erkini elinden aldy-da, nähili bolanynam duýman, owsunlanan ýaly gurply gujaga doldy. Ol henizem gapana düşen towşan ýaly tarsyldap durdy. Ol henizem özüni tutup bilmän, eýsem-de bolsa, ol oňa gynanman, gaýta ýüreginiň çuňňur ýerinde bir şatlyk duýdy. Şo şatlyk göçgünli ýürekde tolkunyp durdy. Olar iň soňunda mamaň horlusyny eşidip başladylar. Artyk Aýnaň zülmaý barmaklaryny oýnaşdyryp, Aýna, diýip pyşyrdady. Onuň sesi nähili pessaý bolsa-da, Aýna o bir hili ötgür, bir hili kuwwatly bolup eşidildi. Ol uzak gün dürli adamlardan sansyz gezek Aýna sesini eşitse-de, üýtgeşik bir zat syzmaýardy. Häzirki ses oň bir hili duýgusyna degýän, ygtyýaryny alýan ses ýaly syzyldy. Ol oňa jogap gaýtarmaga-da özünde gurp tapman, Artygyň ýüzüne seretdi. Ýyldyz ýagtysyna Artygyň gözleriniň gülýänini, murtlarynyň ýylgyrýanyny gördi. Şol görüş gijäniň symgylytlygyna garaman, oň ýüreginde sönmez tagma bolup çekildi. Artygyň göwnünde häzir çigit ýaljak gussa galmady. Häzirki tapyşykda ol özüni dünýäniň iň bagtly adamsy hasap etdi. Häzirki zaman öz ömür agajynyň güllän zamany diýip düşündi. Ol iň soňunda şatlygyny daşyna çykardy. Aýnam, biz häzir oýalykdamy? Häzirki duşuşygy men bir hili düýşdäki ýaly syzýan. Aýnaň göwnüne-de hakykatdan düýş ýaly duýuldy. Artyk arkasyny öýe diräp duran ýerinden gabygyny galdyrdy-da, öz garşysyna seretdi. Köşekli düýe bilen guba duluç arkaýyn gäwüşeşip otyrdylar. Emma olaryň gäwüş sesini, agyllak tokluly goýnuň kitirdisini mamaň nyzamly horlulusy örtüp gidýärdi. Aýnaň galpyldysy biraz köşeşdi. Artygyň göwni ondan-oňa ýüwürdi. Aýtjak bolýan zadyny bir nokada jemläp bilmedi. Onuň göwnüne bir zadyň aladasy ýetişdi-de, açylan ýüzüni biraz sollajak ýaly etdi. Ýyldyz ýagtysyna ogryn garaýan Aýna ony syzdy. Artygyň birdenkä gaýga batanyna dözüp bilmedik Aýna, Wiý, oglan, saňa näme bolaýt? diýip sorasy geldi. Emma gyzlyk utanjy oňa ýol bermedi. Öwrenişmedik dil oňa öwrülmedi. Artyk özüne aýnadan ýakyn bir adam bardyr hasap etmäni üçin, göwnüne gelenini şu sekundyň özünde oňa aýtman durup bilmedi. Emma doly aýtmaga-da dili barman, soňuny ýuwutdy. Aýnam, biz ikimiz biri-birimize aşyk bolsak-da. Aýna şol öňki oýuny gaýtalady. Wiý, bu oglany, saňa näme bolaýdy? Aýnaň sesi şeýle sap, şeýle sada, şeýle näzli çykany üçin Artyk öňki oýunyndan dänip, Aýnaň elini gysymlady. Söýgülisini eline getireniňem müşgil işi bolarmy? Aýna, Ony näme ýüzüň salladyň diýip soramak isledi. Şo wagtyň özünde bolsa, çekip gelýän aladasy ýadyna düşüp, ýaňagyny Artygyň egnine goýdy. Sen meň çekýän hasratymy bilseňdiň. Artyk Aýnaň maňlaýyny El degmedik eňegini sypady. Näzik teniň mylaýym togy Artygyň elinden ötüp ýüregine baryp urdy. Artygyň gabarçakly eliniň gyzgyny bolsa, Aýnaň ýüzüne ýalyn ýaly çabyrap, endamyny jümşülli ýöretdi. Artyk Aýnany rahatlandyrmak isledi. Aýnam, hasratsyz rahat bolmaz. Emma. Diýip sözüni kesdi. Wiý, oglan, sen ýene nämäň pikirine gitdiň? Aýna, bilýäňmi? Ýok. Häzir gijäň bir wagty. Bolanda näme? Ikimiziň şu ýagdaýymyzy başga bilýän barmydyr? Belki ýokdur. Bilseler nähili bolar? Şo söz Aýnany iňkise saldy. Artyk dowam etdi. Ejeň bilse näme diýer? Aýnadan jogap bolmady. Kakaň duýsa näder? Aýna kynlyk bile dem aldy. Artyk dowam etdi. Biz ikimiz häzir ogurlyk edýäs. Aýna ýagdaýyň kynlygyny bilse-de, şonça işe baş urandan soň hiç bir zatdan çekinmän, aýgyt ediji bir sypatda atalar sözüni ýatlatdy. Ogry şa malynam iýendir. Artyk Aýnany synamak isläpdi. Onuň jogaby Artygy gurplandyrdy. Eýsem-de bolsa ol kyn meseleleri, agyr ýagdaýlary Aýnaň öňünde goýdy. Aýnam, ikimiz deň däldiris. Goýsana, oglan. Seň ataň gurpludyr, emma men Soňky gutarmadyk sözlem Aýnany oýlanmaga mejbur etdi. Kakasy özi bilen kybapdaş adam talap etjek. Eneligi, belki, baýrak, barjamlyrak adam gözlejek. Nurjahan ýaly gudaçyga geläýse-de, tizräk ýeňsäňi görkez diýjek. Aýnadan jogap bolmany üçin Artyk öňki sözüniň dowamyny aýtdy. Göni gelip, söz aýtmaga, birinji tarapdan, bizde mal ýokdur. Ikinji ýandan, gurply özüni garyp bilen deň saýmaz. Aýna henizem öňki oýunda ýüzýärdi. Artyk ýene, Biziň aşyklygymyz, diýip, ýüzüni aşak saldy. Aýna oňa ýapyşdy. Artyk! Artyk oň elinden sypalap sözüni dowam etdi. Aýnam. Men seni janym bile söýýän. Seni görmesem, ýüregim eräp akyp barýar. Seň zyba boýuň, meň kyblam. Seň balkyllaýan gara gözleriň garaňky göwnümiň yşygy. Seniň güler ýüzüň meň göwnümiň guwanjy. Seň dodaklaň baly, meň üçin dirilik çeşmesi. Men seň aşygyň. Aýna artykmaç çydap bilmän, oň sözüni kesdi. Men seň magşugyň. Şo wagtda horluzy kesilen mama aňyrsyna agdarylyp gars-gars gaşandy. Ondan soň biraz yňranjyrady-da heňine dowam etdi. Artyk Aýnaň ýüzüne seredip, ikirjiňlenmek bilen mälim etdi. Aýnam, ikimiziň maksadymyza ýetmegimize diňe bir ýol bar. O-da bolsa gaçmakdyr. Artygyň bir zat ýadyna düşüp, ýüzüni aşak salmagy Aýna täsir etdi. Aý, oglan, saňa ýene näme boldy? Artyk ynjyly bir ses bile jogap berdi. Ganaty gyrlan guş uçup bilermi? Saglyk bolsa beglik bor, jany saga ganat tapylar. Şo mahal köşekli düýe turup, yňryljyrady. Aýna ejesiniň oýanmagyndan howatyr edip, dyzap duran daňylgy köşegi boşadyp goýberdi. Düýe owşanaklap durdy. Köşek oň aşagyna sümüp, guýrujagyny bulaýlady-da, düýäň dört emjegindäki el degmedik bol süýtden sorup, sokjap başlady. Olar biri-birlerini şonça gowy görseler-de, her minutlar sagada, sagatlar güne dönse-de, Sabyr Rahmandan äwmek şeýtandan nakylyna görä, harman haşa alynýança sabyr etmäge müwessa goýdular. Eýsem-de bolsa, ýagdaýy boldukça ýygy-ýygydan görüşmegi Artyk Aýnadan, Aýna Artykdan haýyş etdi. Birdenkä, ýeňseki ýoldan at aýagynyň dükürdisi eşidildi. Itler ýokarky hatardan jabjynyşyp üýrüp başladylar. Kim bilýär, o gelýän, belkem, Meretdir. Artyk soňky öpüşden soň gyssanmaç sorady. Aýnam, wadamyz wadamy? Aýna Artyga näz bile ýapyşdy. Ölsem ýeriňki, ölmesem seňki diýip, pert jogap gaýtardy. Ondan soň ýeňil-ýeňil basyp, düşegine baryp gyşardy. Düýeleň arasy bile bukdaklap, demirgazyga bakan gidip barýan adamyny şo wagtda gelip ýeten atly, belkem, görendir. Ertesi gün Meret gelip, uýan gamçysyny teläriň agajyndan ildirende, gün ortadan agypdy. Mama teläriň astynda, içine ýüň dykylyp iki ýany büzülen ýogyn ýassygy ýassanyp, etlek aýaklaryny giň ýaýradyp horlap ýatyrdy. Meret üçin taýyn çaý-da ýokdy, çorba-da gaýnamaýardy. Hemmesindenem ýamany, teläriň içinde arkaýyn süýnere ýer galdyrman, mama orta arada çäşerip, hemme ýer tutup ýatyrdy. Meret oňa, Äh-heý! Tur-äý! Tur! Diýip birki gezek gaýtalady. Emma ol mamaň horlusyny bozup bilmedi. Meret ýene gaýtalady. Mama bir ýatyşyny üýtgetmedi, bir heňini bozmady. Emma oň on ýaşlyja gyzy Sona gözlerini ýalp açdy. Meret ondan sorady. Keýgim, ejeň haçan ýatdy? Sona ilki bilen kakasynyň näme diýenine düşünmän gerindi. Pallady. Meret sowalyny gaýtalandan soň, gözjagazlaryny ýumrugy bilen owkalap jogap berdi, Ejem birçak ýatdy. Häli! Hä-äli! Meret mamaň küte buduny aýagy bilen yralady. Äheý! Äheý! Mama horlusyny kesdi. Beýlesine agdarylyp ýatmakçy boldy. Emma Merediň yralaýan aýagy mamany erkine goýmady. Tur-äý! diýen sesi gulagyna ildi. Gözüni açdy. Merediň ortadan ýokary boýy, saryýagyz ýüzi, selçeňräk orta sakgaly, müýnli ýaly mylaýym gözi görejine kaklyşdy. Ondan soň kynlyk bilen turup oturdy, pallady, gerindi. Ýaňyja gyşarypdym weli, irkiläýipdirin. Sona içini çekdi. Heý, hawa, bir ýaňyja, bir çak dämidi ýatanyň, bir çak. Mama ukuly gözüni Sona baka aýlady. Ýer owarra bolsana, ýer çeken. Kaka diýýän-ä. Ynha bar-a, men ejem ýatandan soň hol şekgi dag bilen oýnap geldim. Ondan soň joýamyza gidip, gawunyň naýçaryny görüp geldim. Ynha gör ýatybam turdum. Ýeri. Ýallyna kaýsama hullap durma başy kesilen. Kaka, ynanmasaň, aýnadanam sorap göräý, içerde-de ýatdy. Mama Sona bilen çagalar ýaly jedel edişdi. Ýok bol ugry bir. Içerde haçan ýatanmyşym. Ýaňy irkiliberemde ol aýal gelip turuzmadymy? Ýok, Umsöwüliň geleni bu gün däldi, düýndi ahyry. Asyl men-ä ýatjak, ýatjak. Heý, saňa näme? Meret atkeçäň üstüne geçip, telpegini çykardy. Umsöwül diýip böwrüni diňledi. Meret ondan başga bir zat aýtmasa-da, Umsöwüle belet bolany üçin Halnazaryň heňini çalmaga gelenine düşündi. Mamy oň düşünenini aňlaman, sypaýyçgüle aýtmanam oňarman çürt gezek mälim etdi. Hawa, düýn Umsöwül gelipdi. Näme üçin? Garyndaşlyk agtarýardy. O nähili garyndaşlyk? Ýok-la, gudaçylyk gözläp gelipdir. Nähili gudaçylyk? Aý, ol özi üçin däl-de. Meret sesini çykarmady. Mama dowam etdi. Ol Halnazarlar üçin sawçylyga gelipdir. Biz olaň jogabyny beripdik ahyry. Aýuw, kakasy, her geleni gaýtaryp durmaňam manysy ýok. Gyz maşgala göze görnenden soň ony ýerleşdirip dynmak ýagşy. Meret alkymyny galdyryp, sakgalynyň aşagyny gaşaşdyrdy. Gaşlaryny ýygryp, aýtjak zatlaryny oýlandy. Emma mama hiç bir zat oýlanman dowam etdi. Saňa diýýän, biz o gün olary gaýtaranymyzdan soň Mämmetweli hojam bize käýedi ahyry. Merediň bir zat göwnüne ýakmadyk wagtynda, ýa bir zady oýlanýan çagynda, ondan jogap almak gulandan süýt alanda enaýy däldi. Ol öz oýuny dowam etdi. Mama öz aýgydyny aýtmaga gyssandy. Düýn Umsagül bilen gürleşemizden soň men-ä göwnüm böldüm. Bolar-bolmaz Eden agandan men-ä döwletli ýeri kem göremok. Meret ep-esli wagt dogdugyny müňkürledip oturandan soň seslendi. Biziň bagtymyzdan çykan Eden agan ýa Telpek agan bolaýmalymyşmy? Telpek agan, Telpek agan, Telpek agan bilen ýaşynyň ortadan agdygymy? Sen näme, Telpek agan nämediň? Oň çagasam bar ahyry. Seň çagaň ýokmudy? Umsagül. Garaz, seň işiň gören bor çemeli-le. Oň gara gaýgysy Halnazaryň gelin edinen däl. O meni oňat göreni üçin, laýykly ýer diýip halys ýürekden maslahat bermäge gelipdir. Meret başyny aşak saldy. Mama dowam etdi. Gyzyň bolluk deňzinde ýüzjek, ýüpege çolanjak, kümşe batjak, öz eli, öz ýakasy boljak, ýag iýip bal ýalajak. Telpek agana maşgala biri ýaly. Biz çöregini tapman oturan garyp däl ahyry. Mama böwrüni hekgerdip geýdi. O süýji hyýala batany üçin ýanyndaky gürrüňdeşiniň Meretdigini unudyp, Umsagül-le sözleşýändirin hasap etdi. A gyz, kakasy, wiý, edeniň bar bol-a. Ukudan açylyp, däbşekläp ýatan Sona jakgyldap güldi. Wiý, ejem kakama gyz diýäýdi. Ol elini çaryp öýe baka okduryldy. Aýna! Aýna! Aý, Aýna! Ejem ýalňyşdy. Kakama gyz diýdi diýip, öýe kürsäp urdy. Mama Sonaň yzyndan gygyrdy. Heý, başy kesilen! Indi ony uly ile jar eder. Meret sesini çykarman, ýüzüni aşak salyp oturdy. Mama hekgerildi, sesine bat berdi. Il maňa maşgala ekleşen däldir. Hor günümde-de biri meň agzyma suw damdyrasy ýok. Il näme diýse şony diýsin. Goý bir agzasyn, bir goýsun. Maňa maşgalaň barjak ýeri duşsa, başga zat gerek däl. Meret öz ýanyndan, Öz dogran maşgalaňam şoň ýaly edäýseň-ä ne ýagşy diýip oýlanmak bilen, agzyny müňkülledip bir zat diýmäge hyýallandy. Emma mamanyň aýgyt ediji ýüzüne göz düşenden soň, oňa hiç bir zat düşündirip bilmejegini aňlandan soň, ýene ýüzüni aşak saldy. Mama iň soňky sözünde, Gyz maşgalaň erki enede bolar. Men öz etjegimi özüm bilýän, diýip ýerinden galdy. Aýnaň eli dokmada bolsa-da, göwni bolsa dekýärdi. Ol öz düýp halysynyň üstünde Artygy bir oturdýardy, bir gyşardýardy. Oň kesesinden synlap, öz ýanyndan özi keýp edýärdi. Birdenkä bolsa düýp halynyň üstünde gara çomak ýaly biri gözüne kakyşyp tisginýärdi. Keserli elini ýokary galdyryp, töweregine garanjaklaýardy. Ol ýene öz küýüne düşüp, daragynyň sesine goşulyp öz ýanyndan hiňlenýärdi. Ak öýüň törüne düýp halym düşäp, duýgana synlarmykam Artykjan? Al ýaňakdan kä gowşadyp, kä ogşap, ýüz-gözüňi synlarmykam Artykjan? Aýna eneligiň kakasynyň gürrüňinden habarsyz, şoň ýaly süýji oýlarla ýüzýärdi. Birdenkä bolsa, Umsögüliň sypaty gözüniň öňüne geläýdi. Oň näme üçin gelip gidenini oňly bilmese-de, göwni bir zat syzypdy. Halnazar baý ady oň göwnüne iňkis döredipdi. Halnazarlaryň gudaçylyga gelenlerini, olary kowanlaryny daşky gulakdan eşidipdi. Aýna şoň ýaly oýlar bilen meşgul bolup otyrka, Sonajyk dazyrdap geldi-de, arkasyna hopba boldy. Aýnaň boýnundan gujaklady, aýajyklaryny debeşekletdi. Aýna, Aýna, aý Aýna, ynha bar-a, ejem kakama gyz diýäýdi. Sonajyk keýp edip jakgyldap güldi. Aýna oňa kakaň gyzdan enaýy däl jigi diýesi geldi. Eýsem-de bolsa, mana düşmez ýaş çaganyň näzik akylyny bulasy gelmedi. Jigim jan, ejeň kakama gyz diýen bolsa, saňa ogul diýer. O ýalňyşagandyr. Baý oň ýalňyşaýşyny! Aýna ýene saklanyp bilmän, öz ýüreginden habar berdi. Ejeň pikiri ýalňyşmasa bor, jigi. Sonajyk oňa düşünmän, öz göwnünden habar berdi. Aýna, aý Aýna, baý ejemiň ýalan sözläýşini. Kakam ondan haçan ýatdyň diýip soranda, men ýaňyja irkildim diýýär. A gyz Aýna, ejemiň ýatany ertir dälmidi näme? Aýna Sonaň ýüzünden sypady. Ejeň janyň ukyň ýesiridir. Hawa, onsoň näme gürrüň etdiler? Onsoňmy? Hawa, onsoň. Onsoň, hawa, saňa söz aýdyjy gelenmiş. Nireden? Bilmedim. Onda näme diýýäsiň? Gürrüň etdiler ahyry. Näme gürrüň etdiler? Halnazar diýdi. Ýer onsoň? Baý diýdi. Ondan soň? Onsoňam soň Dürentek telpegi diýdi. Aý, men aňa düşünmedimem. Aýna jigisini bagryna basyp janykdy. Onsoň näme diýdiler? Aý, men-ä gulagam asmadym. Elbetde bir zat eşdensiň ahyry. Onsoňmy? Hawa. Onsoň ejem kakama gyz diýdi. Ony ozalam aýtdyň ahyry. Hawa, dur entek onsoň Umsagül diýdi. Kakam näme diýdi? Sesini çykarmady. Ejeň näme diýdi? Ejem, ejem, hawa, hojam käýedi diýdi. Kime? Maňamy? Ýok-la gyz, kakama. Onsoň? Onsoňmy? Sona Aýnaň ýüzüne çiňerildi. Onsoň ejem, Gyzyň erki enede bor diýdi. Aýna pyçak urlan ýaly tisgindi. Sonany nähili tekläp goýbereninem duýmady. Bir minutlap dünýäni unutdy. Birdenkä bolsa gyzgyn gan beýnisine urup gara gözleri ýalpyldap açyldy. Keserini eline alyp, gapa baka çiňerildi-de, kime diýýäninem anyklaman, Satdyrman! diýdi. On altynjy baş. Iýun aýynyň ortasyna golaýdy. Süýr depä galan günüň ody güwlempaşlap ýanýardy. Howada ýalyn öwüsýärdi. Ýüzler çabraýardy. Gün göýä adatdaky ýörelgesinden golaýlan ýaly, bütin dünýäni ýandyryp ötmek agtasynda bar ýaly, ot öwüsýärdi. Ýerler gor ýaly gyzýardy. Uýezd uprawleniýesiniň ýanyndan geçýän Jangutaryn jarynyň düýbünde ýyldyz ýaly bolup görünýän dury suw çalajan, zordan gymyldaýardy. Şo çalajan suwy demlere dartyşyp, biri-biri bilen bäsleşip, towhudyň-towhudyň edýän, ermeni-rus baýlaň plantasiýalaryna suw berýän wodokaçkalaň zawodlarynyň göçgünli sesleri doýmadym, doýmadym diýen ýaly birsyhly gaýtalap durdy. Olaň suwy demlerini dartýan adam sümäýmeli turbalaryny göreňde, hakykatdanam, doýarly däldi. Ilata agyz suwy boljak dury suwy demlerini dartyşyp, ýene-de doýmadym diýşip gygyryşýardylar. Şo gün uýezd naçalniginiň çakylygy bardy. Oňa gelen adamlar kändi. Olar arçynlar, wolostnoýlardy. Olar şol jaryň boýundaky mähnet toraňňylygyň astynda, Diwan gapylaryndaky skameýkalarda üçbir-dörtbir düzülişip otyrdylar. Şu oturanlaryň birnäçesi, Ilat aýakda agyz suw tapanok. Mallar guýulaň agyzlaryna garlym berýärler. Zawodly hojaýynlar bolsa henizem gowaçalaryny suwaryşyp ýörler. Baýara arz etmeli. Jaryň düýbünde galanja suwy ilata agyz suwy goýbertmeli diýşip gürrüň edişýärdiler. Olaň birnäçeleri bolsa şol doýmadymlaň goragçysy bolanlary üçin beýle zatlar küýlerine-de gelmeýärdi. Şo günki çakylyk, şo günki habar hiç kime mälim däldi. Wolostnoýlar azajyk syzsalar-da, bilmezlige salýardylar. Eginler gyrmyzy donly, billeri guşakly, başlary ullakan silkme telpekli adamlar çynlakaý görnüş bile gürrüň edişip boljak wakany toslap bilmäge çalyşýardylar. Semiz ýüzleriniň derilerini kimsi telpekleri bilen, kimsi şo telpeklerinden çykaran ullakan ýaglyklary bilen, kimsi donlarynyň syýy bilen süpürýärdiler. Toraňňy ýapraklarynyň aralary bilen geçýän gün çylgymlary oturan adamlaryň üstünde oýnaýardy. Takyr kelleleri, semiz boýunlary, derçireýän gyzgylt ýüzleri ýalpylladýardy. Diwanyň eýwany ýerden bäş-alty basgançak ýokardady. Şo eýwandaky stoluň töwereginde mürzebaşy, baş dilmaç, ýene kimdir gyssanmaç adajyk ses bilen sözleşýärdiler. Alada bilen içerik girýärdiler, ýene daş çykýardylar. Agyr göwreli Hümmet wolostnoý ýeňil-ýeňil basyp ýokary çykdy-da, mürzebaşa çes berdi. Baş dilmaç bilen bäş-üç agyz pyşyrdaşdy. Ýene yzyna dolandy. Hojamyrat wolostnoýam başga birnäçeleri onuň agzyny ysgadylar. Onuň beren habary göwünlerindäki bilen jebis geleni üçin, başlaryny yramak bilen tassykladylar. Babahan arçyn ýanyn ýöräp, gypdyklap olaryň ýanyna bardy. Olardan bir zat soramak isleýän ýaly, bir zady bilesi gelýän ýaly, emma bir zatdan çekinýän ýaly ätiýaç edýän ýaly ýaýdandy. Şo wagtda içki tamdan çykan baş dilmaç eýwanyň agzynda iki aýagyny jüp urup durdy-da habar berdi. Jemagatlar! Häzir polkownik aga sizi kabul etmäge çykýar. Ýaýrap oturan jemagat, rahat ýatan goýun sürüsine it giren ýaly zöwwe ördi. Kelleýalaňaçlar telpeklerini geýdiler. Guşaksyzlar guşandylar, özlerini tijemek bile boldular. Babahan arçyn guşagyny has ykjamrak çekdi. Ol Maryda Palçow baýaryň guşaksyz adamlary ştraf edýänini, ýaba syrtlaşyp münýänleri öýe salýanyny eşidipdi. Onuň sözüne-de, baýaryna edepli görünmek isleýärdi. Ol donunyň ýygyrtlaryny arkasyna bakan syryşdyrdy. Murtlaryny çommaltdy, telpegini hekgerdip geýdi. Wolostnoýlar bilen bir hatarda ilki sapda durdy. Polkownik aňyrdan batly geldi. Ol poly bat bilen basdy. Aýagyndaky şporuny jyňňyrdatdy. Onuň galdyrybrak tutýan iki egniniň üstünde iki pogony, oglan çepegi ýaly ýalpyldap göründi. Gyrkylan eňeginiň aşagyndan gyzgylt alkym çowup çykdy. Onuň haýbatly murtlary, ýaldyraýan mawy gözleri hyýrsyzlyk sypatyny ýene-de artdyrdy. Tüňňi seňrigine pesnesi biraz gelşik berýän ýaly göründi. Mürzebaşy, baş dilmaç hem beýlekiler ellerini maňlaýlarynyň etegine galdyryp, aýaklaryny jüp urşup, doňan ýaly bolup durdular. Hümmet wolostnoý elini telpeginiň etegine ýetirdi. Polkownik aga salam! Hümmediň sesine goşulan sesler jaryň etegine baryp ýaňlandy. Polkownik wolostnoýlaryň, arçynlaryň salamyny kabul etdi. Olara birlaý göz gezdirdi. Ondan soň ýüzüni aşak salyp, murtuny sypady. Şporuny jyňňyrdatdy. Eýwanda eýläk-beýläk ýöredi. Arçynlar, wolostnoýlar maňlaýlaryndan akýan derleri elleriniň aýalary bilen süpürdiler. Bir sypatlaryny üýtgetmän, lal-jim sessiz-üýnsüz durdular. Mürzebaşy dilmaç, beýleki gullukçylar doňdurylan göwrä döndüler. Polkownik aýtjak sözlerini öz ýanyndan jemläp, gezmekden daýandy-da, märekä baka aýlandy. Gabaklaryny galdyrdy. Maňlaýlaryndan der akdyryp, gollaryny gowşaryp bir nokada garap sežde edýän ýaly etagatly gullaryny görende, onuň gamaşyk ýüzi biraz ýagtyldy. Sag elini galdyryp, süýem barmagyny özüne baka gymyldatdy. Şo barmaga heniz köpüsiniň gözi ilmäkä, Täçli dilmajyň Golaýrak diýen sesi çykdy. Şo sesem jaryň gaýalarynda ýaňlanyp gaýtdy-da, Arçynlaň ýeňselerini tekledi. Olar bir-birini gysyşyp eýwanyň agzyna baka süýşdüler. Polkownik äwmezlik bile göz gezdirip mydyrdady. Wolostnoýlar, arçynlar, men sizi näme üçin çagyranymy siz bilýärmisiňiz? Täçli dilmaç polkownigiň sözüni terjime etdi. Hojamyrat wolostnoý sözüni ileri tutup, elini galdyrdy. Jenap polkownik, gullugyňyza häzirdiris. Polkownik biraz geňirgendi-de, märekä bakan ýüzlendi. Wolostnoýlar, arçynlar, men bu gün size jenap aly imperatoryň altynjy iýun taryhly mähriban permanyny eşitdirmegi özüm üçin bagt sanýaryn. Babahan arçyn döşüni gaýşardyp ileri süýşdi. Jenaby alynyň bendeleri öz agasynyň permanyna uly şatlyk bilen gulak asýar. Polkownik şporuny jyňňyrdadyp, stoluň beýlesine geçdi. Arçynlaň her haýsy bir zat oýlady. Babahan arçyn öz ýanyndan at salgydymyka, düýe salgydymyka, öý salgydymyka, pul salgydymyka diýen pikire gitdi. Ýok, beýle salgytlar üçin arçynlary ýygnap durman, ýönekeý höküm ýerläýýär. Bu sapar çynlakaý bir zat bar bolsa gerek diýip oýlandy. Babahanyň şol oýy beýleki arçynlaňam beýnisinden geçýärdi. Eýsem-de bolsa arçynlar oň üçin darygyp durmaýardylar. Polkownik barmagyny gymyldadanda, Mürzebaşy oň eline bir kagyz tutdurdy. Polkownik pensnesini düzedip, haty iki eli bilen tutdy-da, salyhatly okady. Rus diline düşünýän Hümmet wolostnoý bilen Hojamyrat wolostnoý baş egdi. Täşli dilmaç öz elindäki taýyn kagyzyny seredip terjime etmäge durdy. Jenaby Aly Gosudar imperator öz raýatlaryna uly sylag bilen perman bermegi makul bildi. Ýagny goranmak işlerini guramak üçin, ýol üçin, haýsy ki uruş bolup duran ýerlerdäki gatnaw işleri üçin, ýene şolara meňzeş döwleti goramak ugrundaky derwaýys bolan zatlar üçin, Imperiýanyň keseki halklaryndan, ýagny, meselem, musulmanlardanam, 1916-njy ýylyň 25-nji iýun güni beren permanyna görä, on dokuz ýaş bilen 43 ýaş arasyndaky erkek göbekgüllerden tä uruş gutarýança mejbury hyzmata almaly. Arçynlar ýüzlerini aşak salşyp, Elleriniň aýalary bilen ýüzlerini süpürdiler. Olaryň hiç birinden ses-üýn çykmady. Näme jogap gaýtarjaklyklaryna olaryň hiç biriniň akyly ýetmedi. Polkownik aýylganç gözlerini arçynlaň ýüzüne gezdirip, ýene mydyrdady. Dilmaç gaharly terjime etdi. Arçynlar, Baýar aga sizden Näme üçin jogap bermeýäňiz soraýa. Siz näme üçin dymýaňyz? Sag gaşynyň üsti çandyrly, lopbuş ýüzli, mähnet bir arçyn dilmaja ýüz tutdy. Täşli dilmaç, ýaňky okan permanyňa biz oňly düşünmedik. Şony ýene bir gezek gaýtalasaň näderkä? Täşli dilmaç arçynyň haýyşyny polkownige mälim etdi. Oň ygtyýar bermegi bilen permanyň mazmunyny gaýtalady. Arçynlar! Kepiň gysga hem düşnükli ýeri şeýle. Meselem, jenaby aly imperator öz raýatlaryndan goşun syrtyna kömek üçin adam talap edýär. Hansylar ki pälelik etjekdir. Hiç kimden seza çykmady. Polkownik stoluň töwereginde, eýwanyň içinde bir aýlandy. Ondan soň ýene öňki ýerine gelip durdy. Arçynlara wolostnoýlara çiňerildi. Poçemu molçite? Arçynlaryň köpüsi polkownigiň iki agyz sözüne onçakly düşünmeseler-de, oň gazaply sözüne tisgindiler. Kümmet wolostnoý bir ädim ileri süýşüp, çest berdi. Jenaby Aly imperatoryň permany günäkär bendeler üçin beýik bir hormatdyr. Biz ony jan-dil bilen kabul edýäris. Hojamyrat wolostnoý oň sözüne kuwwat berdi. Beýik imperatoryň biz musulmanlary hem özge raýatlar bilen deň hukukly edenine biz adatdan daşary minnetdardyrys. Çandyrly arçyn öz düşünjesine görä maslahat berdi. Bolköýnek aga, biziň halkymyz şindi garamaýakdyr. Uruş çagyryşyň ýagdaýyny bilmez, öz edýän daýhançylygyndan başga garyşam oňarmaz. Eger patyşa päli gerek bolsa, pirsýanlardan tutsa, biz oň harjyny tölesek. Biz asyl ak patyşaň edermen goşunlary üçin galla bersek, mal bersek, Neneň bolarka? Polkownik oňa jogap berende, närazy görnüşde madyrdady. Dilmaç oň sözüni terjime etdi. Polkownik aga aýdýa, Beýik imperatora maslahat bermäge hiç kimiň haky ýok. Ol hemme zady hemmämizden gowy bilýä. Babahan ilerräk süýşüp, ulumsylyk bilen söze başlady. Beýik ak patyşa örän kän bilýändir. Biziň gaýduwsyz goşunlarymyz awstriýa soldatlaryny, german goşunlaryny tar-mar dargatdy. Biziň jigitlerimiz türkmen adyny ýitirenoklar. Biziň ata-babalarymyz hüjüm ediji Eýrana-da boýun egen däldir. Batyr türkmen ogullary. Beýik imperatoryň ýurduny duşmanlardan goramagy, Ak patyşa hezretleriniň ülkesini giňeltmegi özleri üçin bagt sanýarlar. Men Hydyr arçynyň aýdyşy ýaly, Türkmeni nalajedeýin görkezip, abraýdan düşürmek, aýak astyna saljak bolmak bilen hiç razylaşmaýan. Babahan arçyn dogry aýdýar diýen ses çykdy. Dilmaç onuň sözüni terjime edýärkä, polkownik Tak, tak diýip, makullap durdy. Babahanyň sözi oňa hoş ýakdy. Hojamyrat wolostnoýam oň sözüni tassyklady. Babahan arçynyň sözüni hemme arçynlaňky, asyl bütin jemagatyňky diýip düşünmegini men jenap polkownikden haýyş edýän. Babahan arçyn dowam etdi. Polkownik aga, meň ak patyşa bir arzym bar. Biziň batyr türkmen oglanymyzy gar işe bulaşdyrman, bagtlaryny baglaman ellerine ýarag berip, urşa ugratmagyny haýyş edýän. Polkownik sag bol diýip Babahan arçynyň egnine kakasy geldi. Emma ulumsylygy oňa ýol bermedi. Eýsem-de bolsa, oň sözünden razy bolany, oň pensnesiniň aşagyndan ýyldyraýan görejiniň göründi. Çandyrly arçyn agyr göwresini biraz ilerräk gozgap, ýene nämedir aýtmakçy, polkownige arz etmekçi ýaly göründi. Emma polkownik ondan akylly söz çykmajagyny aňlap, oňa bakan elini daldalady. Sakow bir arçyn uruş sözünden howatyr edip elini galdyrdy. Ak patyşa ýagşy bilýändir. Päle diýýän bolsa, şo kem däl. Babahan arçyn oň bilen razylaşman, oň sözüni kesdi-de, öz abraýyny artdyrmak niýeti bilen ýöne sözlemäge başlady. Edermen batyry pälelikde galdyrmak, bu näme diýen söz? Ol öz aýagyňa Palta urmakdan başga bir zat däl. Men oňa hiç wagtda razy bolman. Oňa görä, ak patyşa biziň arzymyzy ýetirip, türkmen ogluna lapatka tutdurman, bäşatar bermegini jenap polkownikden ýene bir gezek haýyş edýän. Polkownigiň ýüzüne şatlyk alamaty ýaýyldy. Ol özüni üstün çykan hasap edýän, apaň-apaň basdy-da, eýwanda gezim etdi. Ol özüniň dil tapýan, göwün bilýän, başarjaň adamlaryna ylaýta-da Babahan arçyna guwandy. Oblast naçalnigine berjek telegrammasynyň mazmunyny ulumsylyk bilen oýlandy. Patyşaň sadyk hyzmatkäri adyny aljagyna buýsandy. Onuň ýakasyny dolduryp duran boýuny hasam çişen ýaly bolup aňyrsyna bakanda, dik oturan itiň ýeňsesi ýaly gasyny atdy. Şol görnüş arçynlara mydar berdi. Wolostnoýlaryň şatlygyny artdyrdy. Olar bir-birleriniň ýüzlerine seredişip ýylgyryşdylar. Polkownik Babahan arçyna bakan ýüz tutdy. Dilmaç oň sözüni bölek-bölek terjime edip durdy. Babahan arçyn, seň aýdan sözleriň maňa köp makul geldi. Türkmen halkynyň batyrlygyny men ýagşy bilýän. Şo batyrlyga guwanýan. Oňa görä, seň arzyňy, ýagny jemagatyň arzyny oblast naçalnigine, oň üstüne general-gubernatora, ondan aňryk gasudar imperatora ýetirmegi men öz boýnuma alýan. Babahan arçyn minnetdarlygyny mälim etdi. Jenap polkownik aga, sadyk gullaryňyz siziň merhemetiňize örän minnetdardyr. Polkownik kabinetine girende, eýwanyň öňünde gopgun başlady. Youtube Mirasym kanaly. On ýedinji baş. Arçynyňka obaň adamlarynyň adatdaky üýşmeleginden başga, çagyrylyp gelen adamlaram kändi. Arçynyň gapysynda üsti tagta bilen basyrylan giň telär bardy. Şo telär içi-daşy, bütin töweregi bile adamdan hyk-dykyn doludy. Howaň gyzgynlygyna bakman sütük guşak guşanan, goşa don geýen, agyr telpek göteren adamlar derçireşip otyrdylar. Arçynyň diwana çagyrylyp gaýdyp geleni hemme adama mälimdi. Emma näme üçinligi mälim däldi. Bu sapar onuň ýüzündäki ajymtyk sypat ýakymsyz bir habarynyň bardygyny syzdyrýardy. Şonuň üçin ondan habar soramaga hiç kim batyrlyk edip bilmeýärdi. Arçynyň golaýynda aýbagy daşyna gurup, gök çaý içip oturan Halnazar ýüregine daş baglady. Arçyn han, ili näme üçin ýygnan bolsaň, habaryňy berip otur. Arçyn börgüni çykaryp, ýeňsesi tüňňüşli takyr kellesini sypady. Bir zatdan çekinýän ýaly bolup, ýüzüni aşak saldy, böwrüni diňledi. Onuň häsiýetini kemally tanamaýanlara ýylçyr gara ýüzüne ýasama ak sowult inen ýaly, ýiti gözleriniň şöhlesi bir öçüp, bir gazaplanýan ýaly göründi. Onuň gara gaşlaryny ýazyp, büzýän darajyk takyr maňlaýynyň aňyrsynda bolsa hile çeşmesi joşup ýatyrdy. Emma ony häzirki synçylaň hiç biri aňlap bilmeýärdi. Dogrusy onuň şo sypaty olaň aňçy gözleriniň öňüne howp perdesini örtüpdi. Bir käse çaý içim salym hiç kimden ses-üýn çykmady. Köpçüligiň ünjüsi artdy. Artykmaç çydara hiç kimde takat galmadyk ýaly göründi. Emma Halnazar baý onçakly gyssanmady. Ol uruş azaryndan, salgyt zeraryndan şu wagta çenli kyn-gyssag görmän gelýärdi. Şol arkaýynlyk ýene-de oň göwrümini giň saklady. Eýsem-de bolsa iliň derdini, aladasyny çekýän kişi bolup söze başlady. Arçyn han, biz hemme zada boýun alypdyrys. Hökümediň halynyň agyrlygyny, gygynyň ajyny bilýändiris. Näme salgyt, näme buýruk bolsa çekinme-de mälim et. Hökümet permanyny bu gün gizläniň bilen hemişe öz ýanyňda ýaşyryp bilmersiň. Başa gelen näme-de bolsa çekeris. Patyşaň buýrugyny halka mälim et. Arçyn başyny galdyrdy. Ýiti gara gözlerini giň açyp töweregindäki oturanlara göz gezdirdi. Ondan soň gaşyny çytdy. Ýuwdundy. Göýä ol edýän işinden närazy bolup, diňe il haýry üçin çäresiz edýän ýaly görünmäge çalyşdy. Adamlar, ýakymly habarym ýok. Sary çaýyny owurtlap içýakgyç habar gatdy. Ýakymly habar getirmejegiňi diwana çagyrylan günüňem aňlapdyk. Emeldarlyk gurasyn. Hökümetiň buýrugy. Aýtmasaň bolanok. Aýtmaga bolsa diliň baranok. Siz sökseňiz-de, ýigrenseňiz-de, mälim etmekden başga alajym ýok. Gijä galyp ýaňyja gelip oturan Pökgi bala oň sözüni kesdi. Arçyn han, hiç bir zady seň özüňden toslamaýanyňy biz bilýändiris. Sen näme habaryň bolsa, çekinme-de tizräk mälim et. Arçyn gabaklaryny gerişdirdi. Hökümet adam talap edýär. Adam sözi. Adamlaň baryny birden tisgindirdi. Sommalyp oturanlar özlerini lampa ýere goýberdiler. Hälden arçanyň ýüzüne çiňerilýän sorguly gözleriň öňüne gansyz gabaklar perde boldy. Ýokary tutulýan başlar aşak sallandy. Her kimiň öz ogly, her kimiň öz dogany, her kimiň öz göwresi göz öňünde göründi. Ot öňünde göründi. Şo gozgalaň, şol howatyr Halnazara-da ýetdi. Onuňam ogullary bir-bir gözüniň öňünden geçdi. Söz gozgamaga hiç kimiň kuwwaty ýetmedi. Diňe Pökgi bala samsyklaç ýylgyrdy. Ana, şeýle bir zat bardyr-la, oňa-da şükür! Pökgiň sözi köpüsiniň gulagyna ilmedi. Emma onuň sözi arçyna bir az hemaýat beren ýaly boldy-da, dikelip oturdy. Pökginiň sözi Halnazara ýaramady. Ol oňa gözüni alardyp seretdi. Onuň içgin garaýşynda, Sen nämäňe şükür edýäsiň? Türkmen oňmaz gününe şükür eder diýlen-dä diýen gyjalat göründi. Şeýle-de bolsa, hemişe oň bilen bile üýrýäni, bir ugra jabjynyşýany üçin ony dalamady. Halnazar ilki badyna biraz gyssansa-da, başyna gelip geçen oýlar oň döwletini, diwan gapysyndaky dostlaryny ýadyna salyp, göwrümini biraz giňeltdi. Şoň üçin sakgalyny sypady-da söze başlady. Adamlar, uly il bilen gelen toý-da baýram diýlendir. Onçakly darygybermäň. Nobat mirap dört oglunyň dördüsinem gaýgyryp otyrdy. Olaň dördüsine-de ýüregi agyrýardy. Ol Halnazaryň jogabyna bir zat diýmekçi bolup, bup-bup etdi-de, diýjek zadyny aýdyp bilmän, eli bilen ýüzüni tutdy. Mämmetguly hoja çokga sakgalyny sypalap doga okady. Ýaradanyň özi bardyr, horlamaýyn diýse hötdesinden geler. Belki, Hudaýym ak patyşaň ýüregine rehim salaýady. Arçyn nämeden başlajagyny, Gürrüňi nämeden ugrukdyrjagyny bilmän mähetdel galanda, pökgi sakyrdap başlady. Halnazar derrew oň manysyz sözüni kesip, Arçyna kömekçi çykdy. Arçyn han, sözüň ugruny göneltdiň-de, soňuny ýetirmediň. Şu ýerdäki oturan jemagat seň ýagdaýyňa düşünýändir. Ahwal nähili bolsa sen ony açygrak düşündir. Arçyn atyna ýoda, sürüsine öri tapdy. Ol ilkibada köpçüligi biraz taýynlamak üçin urşuň gidişinden, rus soýuznikleriniň güýçlüdiginden, türkmen poşçularynyň at gazanyşlaryndan, germanlaryň rehimsiz uruş edişlerinden, ak patyşaň dünýäde iň güýçli, iň rehimli patyşalygyndan, ony hiç bir döwletiň ýeňip bilmejeginden gürrüň etdi. Ondan soň pessaýlyk bilen maksadyna geçdi. Ak patyşa ýaly ynsaply patyşa Ak patyşa ýaly musulmana rehimli patyşa dünýä döräli bäri bolan däldir. Belki, bolmazam. Mämmetguly ony tassyklady. Saryja orsuň rehimdarlygy kitapda-da bardyr. Arçyn dowam etdi. Atalaň, babalaň sözlerini ýadyňyza salyp görüň. Keýmir kör aýtmyşlaýyn, türkmeniň ýurdy Hatap galady. Günde gowga, günde basgydy, günde talaň, günde gandy. Patyşa raýaty bolalymyz bäri, heý biriňiziň burnuňyz ganadymy? Märekede Artygam bardy. Ol heniz alaşasynyň azaryny başyndan çykaryp bilmändi. Alaşasynyň wolostnoýda galan habarynam eşidipdi. Ol hälden näme diýjegini, näme aýtjagyny bilmän, barmagy bilen ýer dyrmap otyrdy. Arçynyň sözi ony gozgady. Ol garyljyk ses bilen gaty-gaty gygyranynam duýman galdy. Siz näme, halkyň endamynda gan goýduňyzmy? Meni pyýada goýan eýsem seň ynsaply patyşaň däl-de, seň özüň däl-de kim? Halnazar oň öz üstünden düşmeginden howatyr edip, al-petinden aldy, herreldi. Seniň ýaly ýaş oglan ýaşululaň gürrüňini diňlär. Sen gaýta geçiň öň aýagy ýaly özüň öňe oklaýarsyň. Patyşa adyl bolsa, meniň, maňa meňzeşleň ýeke gyly ýaly alynarda, Halnazar baýyň atlary öýüniň töwereginde kişňeşip durarmy? Hany munda ynsap? Hojam aga, hany munda adalat? Seniň heniz agzyňdan süýt ysy gitmändir. Sen ýene nirelere agyz urýarsyň? Päheý, beýle-de bir eteňet bolar eken-ow. Artygyň ýüzüne gan reňk urdy. Ýumrugynyň düwlenini duýmady. Eteňet diýip garybyň ganyny sorýan leňňeje diýerler. Halnazar oýlaman, bir söz aýtmak adaty bolmasa-da, daş ýüze şerden gaçýan bolsa-da, henize çenli eşitmedik sözüni eşideni üçin özüni unutdy. Oturan ýerinden bir zat sermedi, dazaryldy. Kes sesiňi! Artyk oturan ýerinden gobsundy. Oň gözlerindäki ýalpyldaýan uçganak jeňňele ot bereli göründi. Ýüregiň bulanýan bolsa bulansyn! Baýarlaryňa arka daýanyp, meň alaşamy alsaň-da, maňa meňzeşleri çykgynsyz güne salsaň-da, sen meň sesime eýilgedip bilmersiň. Men ikiýan deňlenen bir adam. Eliňi uzadanyňa gözüm ýetäýse, seňrigiňe örän gaty kakaryn. Ikiýanlaýyn gopgun gowga turdy. Maňlaýyndan derini akdyryp oturan märeke çaknyşarly, gan akdyrarly boldy. Halnazary tutdular. Haşlap dem alýan wagtynda onuň özem akylyna aýlandy. Artyga ýaşulular käýediler. Märekäň köpüsi Artygyň ody bilen tutaşdy. Arçyn üçin Ol oslanmaz bir ýagdaý boldy. Oň polkownige beren wadasy bilen häzirki ýagdaý arasynda ýer bile gök ýaly tapawut bardy. Şoň üçin ol näderini bilmän, wolostnoýyny, diwanyny, hatda tussaghanasynam agzap heder etdirmekçi boldy. Onuň herremsekligi köplügiň gazabyny, gaýta, joşurany üçin ol iň soňunda ýalbarmaga tutundy. Mämmetweli gykylyk-gopgunyň arasyna düşdi. Şeriň ýamanlygyndan şergi, dini deliller getirdi. Üznüksiz sakyrdaýan Pekgubala Artygyň görejine gözi düşende emaý bilen ýan berip, turup gaçmaga meýil etdi. Emma märeke biraz suslaşandan soň, sözi eşidilse-eşidilmese lakgyllap oturdy. Ol sözüniň soňuny igenç bile gutardy. Patyşa bizden adam soraýar. Biz bolsak öz aramyzda gyrlyşmak isleýäs. Bu näme boldugy? Batyr prontda gerek, prontda! Arçynyň sözüne iň soňunda ýol açyldy. Adamlar! Patyşaň öz halkynyň erkek göbeklisiniň soldatlyga gelmän geçýän ýekejesem ýok. Bizi özüne bakna edinenine 40 ýyl boldy-da, patyşa hezretleri henize çenli bizden adam almady, bizi tarhan etdi. Mämmetguly ony götergiledi. Heý, berekella! Uruş diýen bir apat döränini siziň hemmäňiz bilýäňiz. Şoň ody dünýäni tutaşdyrdy. Onuň ýalny her ýere çabrady. Häzir zawod, fabriklerde işleýänleriň, edara gullugynda galanlaryň, garawullyk çekýänleriň, ýol işçileriniňem agramy sallatlyga alyndy. Şolaň yzynda galan işleri ýöredere adam gerek. Ak patyşaň bizden soraýan adamsy sallatlyk ýa pront üçin bolman, şol eýesiz galan işleri ýöretmek üçin, ýagny pälilik üçin gerek. Päli sözi Adamlary biraz rahatlandyrjak ýaly etse-de, deňsizlikden, zulumdan gürrüň gitdi. Onuň hemmesinem patyşaň üstüne ýüklediler. Närazylyk, jenjel, gopgun ýene köpeldi. Arçynyň oňa artykmaç çydara takady ýetmedi. Aw, adamlar! Siz kimiň raýaty? Kimiň golastydygyňyzy unutmaň! Halnazar meseläni kesgin goýdy. Arçyn han, eliňe ykjam boguň bolmasa, diňe üç sanyjak agajyň başynam çatyp bilmersiň. Eger-de sen köpüň maslahaty bilen ýörejek bolsaň, ýurduň asuda saklap bilmersiň. Mämmetgulyň sözüni tassyklady. Baý aga dogry aýdýar. Mollasy köp bolsa, toklusy harama çykar. Pökgi bala-da öz maslahatyny bermäge maý tapdy. Arçyn han, gamşy gowşak tutsaň, eliňi gyýar. Sen iliň göwnüne garap, öz wezipäňi kast edýärsiň. Sen patyşaň buýrugy şeýle, möhlet şunça diý-de gutar. Arçyn arka tapan köpek ýaly guýrugyny egnine atdy. Eşegi ýüke çek, gelmese ýüki eşege diýendirler. Jemagat özüne edilen ýagşylygy bilmese, patyşa öz etjek işini biler. Märeke biraz suslansa-da, Sary o söze çydap bilmedi. Arçyn han, siz syrtyňyzy gabardyp halys azamyzam aldyňyz. Siziň ýüküňizi çeke-çeke gerşimiz eleşan ýagyram boldy. Süňňümiz süýndi. Mundan artyk çydara tap, takat galmady. Siz iň soňunda näme etseňiz ediň-de dynyň. Emma şunam unutmaň, halk siziň üçin eşek däldir. Dumly-duşdan gopgun çykdy. Dykyn alan böwet gorp atana döndi. Eşek öz deňini gaşaýandyr. Eşek eşekden hapa iýmesini öwrenýändir. Eşek semrän gün eýesini depýändir. Arçyn han, Eşitmedim diýme, iki at depişende arasynda eşek ölýändir. Başgalar biraz aljyrasalar-da, Halnazar baý howaýy sözlere özüni aldyrmady. Ol köpüň gozgalaňyny başga bir sypat bilen ýatyrmak isledi, Jemagatlar! A-ha-haw, adamlar-haw! Köpçülik oňa üns bermedi. Arçyn elini daldalap gygyrdy. Oň sesi hiç kimiň gulagyna ilmedi. Mämmetweli ýerinden turup gözüne ýaş aýlady. Köplüge bakan ýüzlendi. Onuň naýynjar sypatyny görenler biraz köşeşdi. O pursady goldan bermedi. Adamlar, pygamberimiz howply wagtda-da akylyny aldyran däldir. Parasat bile işländir. Siz şondan ybrat alyň. Dowla düşmäň. Näme karara gelseňiz maslahat bile geliň, müwessa goýuň. Siz Halnazar baýyň sözüne gulak asyň. Halnazara sözlemäge pursat ýetdi. Adamlar! Biziň hemmämiziň derdimiz bir dert. Aladamyz bir alada. Menem siziň biriňiz. Arçynam siziň özüňiziňki. Sygryň şahyny ursaň endamy syzlar. Size degen taýak meňem tenimi awuşadýar. Meň sözüme ynanyň ýamanlygy barmy hi? Halnazar gapdallaýyn sowallara, gyjytlara gulak gabartman janygyp dowam etdi. Düýäň maslygy eşege ýükdür. Patyşaň gurby her näçe gaçanam bolsa, o biziň çenimiz däldir. Bize şu beladan gutulmak üçin ýeke ýol bar, diňe bir umyt bar. O-da bolsa, patyşa bizden mal gerek bolsa, näme gerek bolsa alsyn, emma goşunçylykdan, päleçilikden biziň janymyzy azat etsin, diýip bol köýnege arz etmeli. Mämetgül sakaly sypady. Häý, berekella, baý aga! Ine bi dogry maslahat. Halnazar soňky sözüni, Patyşa rehimdardyr, belki, razy bolaýady, diýip gutardy. Köpçüligem ony maslahat bildi. Baýaryň indiki boljak çakylygynda şeýle haýyşy öňünde goýmaly diýen karara geldiler. Babahan şo kararyň netijesizdigini näçe bilse-de, oňa öz ýanyndan näçe garşy bolsa-da, başga çäre tapman, şoňa goşulan kişi boldy. Päle ýygnamak ýa-da päleden boşamak hakynda gürrüň etmek üçin dört sany adam saýlamaly diýen teklip çykardy. Oňa öňki salgyt üçin goýlan eminler Halnazar baý, Nobat mirap, Pökgübala hem Saryny bellediler. On sekizinji baş. Artyk alaşasyny aldyryp gaýdandan soň, şähere gitmändi. Onuň demir ýola bakan aýagy ädilmändi. Şo tarapda bir howp bar ýaly syzýardy. Şo ýigrenji tozanly meýdan. Şo meýdandan eýer-esbabyny arkasyna alyp gaýdany oň hiç gözüniň öňünden gitmeýärdi. Bugdaý möwç alyp galýan wagty, her gün baryp synlaýardy. Käte suwarýardy, käte suwuny kesýärdi. Oň içinden çykasy gelmeýärdi. Kä ýeri dyza, kä ýeri aýyrda golaýlan bugdaýyň içinde ýüzüni ýokary tutup gezýärdi. Ol şonuň ýaly wagtda alaşanyň azarynam unudýardy. Hiç hili ünji duýmaýardy. Diňe Aýnany ýadyna salýardy. Jumadurdy çaýçynyň tamyndaky bolan gürrüňde Aýnany oň elinden aljak bolýanlaryny aňlan bolsa-da, oňa onçakly ähmiýet bermeýärdi. Aýnaň öz elinden gitjegine ynanmaýardy. Ol oňa, Ölsem ýeriňki, ölmesem seňki diýip wada beripdi. Aýnaň şo wadasy ýadyna düşende, oň göwni hasam galkýardy. Egni pilli pelleň üstünden aýlanyp ýörkä, içki joşgunyny daşyna çykaryp, çendan aýdyma-da gygyrýardy. Göwnüm guşy ganat kakyp, hem gonsam, hem uçsam diýýär. Näzli ýara gülüp bakyp, hem öpsem, hem guçsam diýýär. Artyk şo wagtky sypaty bilen şeýle hyýallara münýänini duýsa, belki özem gülerdi. Oň başy gök ýaglyk bogulgy, egni der bilen gatan biýz köýnekli. Gök balagy dyzyndan geçirilip çermeligi, aýaklary ýalaňaç egnem pillidi. Emma ol öz sypatyny syzman hiňlenip barşyna, daraklygynyň üstünden ýumşak bir zadyň süýnüp geçenini syzdy. Ol aýdymyny kesip ýalta öňüne seretse, gyzgylt ala ýylan keýerjekläp barýardy. Artyk onuň yzyndan okdurylyp, piliň ýeňsesi bilen kempaýyna berdi. Ýylan ýarpy göwresini eýläk-beýläk bir towlady-da, ýagly gaýyş ýaly, gymyldasa süýnüp galdy. Artyk ony synlap, bir aý mundan ozal suw tutanda bolan bir wakany ýadyna saldy. Ol çäkýaka köýnekli, Bili guşakly suw tutup ýörkä, gije ukusy tutup, pilini ýassanda-da bir tümmegiň üstünde gyşardy. Birden oýansa, oň çep goltugy buz ýalydy. Ol onuň gurbagadygyny, suwulgandygyny, nämedigini gyssygarada aňlap bilmedi. Eger guşagyny çözse, ýerinden tursa, gymyldasa, ýylan bolsa çakjakdy. Gymyldaman ýatmaga-da ýüregi etmedi. Sowuk zadyň sowugy onuň gursagyny doňduryp, ýüregine gozgalaň salyp başlady. Şeýle-de bolsa, ol özüni ýitirmedi. Ol sag elini emaý bilen goltugyna sokup, kültemlenip ýatan ýumşak zady penjeledi-de, dem alar salymda, eliniň tersi bilen dazyrdadyp goýberdi. Düýäň boýnundan alnyp zyňlan duşak ýaly ýylan Aýyň ýagtysyna suwa pažžyldap düşdi. Artyk şondan soň hop-hup dem alypdy. Şondan soň gorkupdy. Şondan soň rahatlanypdy. Ol häzirki öldüren ýylanyny şo ýylandyr hasap etdi. Onuň wehim-hurapata ynanyşy, ylyma eýerişi ony oýlanmaga mejbur etdi. Elbetde, ýöne bir ýylan däldir. Bu maňa duşmanlyk edýäniň ruhudyr. Bi näçe ýyldan bäri meň yzyma düşdi. Näçe gezek maňa synandy. Emma ahyrynda men oň kellesini kül-peýekun etdim. Maňa duşmanlyk edýän elbetde ýok däl. Bolsa-da, o maňa ýokup bilmez. Men iň soňunda edil şu ýylanyň bolşy ýaly oňam soňuna çykaryn. Artygyň şol oýdan soň gurply goşarlaryna, ýumry baldyrlaryna gözi düşdi. Onuň howasy has-da göterildi. Ol özünde bir gizlin, emma nämeden ybaratdygy mälim bolmaýan bir joşgun syzýardy. Şo joşguna-da ynanýardy. Şoň bilen bile oň ýüregine düwen zadyndan gaýdary ýokdy. Ol özüniň tozan ýokly gömelteý barmaklary bilen murtuny sograp, Biz Aýna bilen aşyk-magşuk. Biz ikimiz hökman tapyşarys. Bagtly durmuş güneşi bize öz şöhlesini saçar diýip tassyklady. Adamynyň eňegine ýetýän tümmel bugdaý gamyş ýaly yranyp otyrdy. Onuň her düýbi onlarça şaha aýryp, her ballagy bolsa galam ýalydy. Artyk onuň töweregine syn etmek üçin ökjesini galdyranda hiç ýerine gözi ýetmedi. Oň töweregindäki bitgin bugdaý derýa ýaly çaýkanýardy. Artyk özüni şo derýanyň ortasynda ýaly syzýardy. Ol öz ýanyndan, Tohumyň müňlesin diýilýäni şüdür diýip oýlapdy. Ol gaýdyşda Aşyr bilen bile eken mellegine syn etdi. O-da guşaklykdan baş görkezip saralyp otyrdy. Biraz selçeňrägem bolsa, ýapraga bürenen künjüler töwerege gollaryny gerip galypdyr. Emma gowaçaň ýeri şortaň torum galdyranly ýer bolany üçin, onçakly ekmändir. Ony gaýtalap otlasa-da, ýene torum galdyran basypdyr. Gyzylinjik gowaçalar saralyp galypdyr. Artygyň ondan göwün suw içmedi. Emma gawuna gelende, aýratyn bir görnüş gördi. Bir-birine tutuşyp galan göm-gök biýaralar dört-bäş ädim giňlikdäki joýalaryň arasyny tapyşdyryp barýar. Sary güller bilen bezenen ýaşyl ýaprakly biýaralaryň towlam-towlam murtlary ýokarlygyna hüjüm edýär. Artyk onuň üstünden seredende zat görünmese-de, biýaralaryň arasy bilen ýapyrylyp garanda, Mäşirik ýaly torly terneleriň towlanyşyp ýatanyny saýgardy. Ol öz ýanyndan, Muň başyna haýdan-haý göçüp gelmek gerek diýip, iki sany paýendeki ternesini ýoldy-da, çäkmeniniň ýeňine salyp, öýlerine gaýtdy. Şeker Artygyň boş gelmeýänini aňlap, öýleriniň gapdalyna gelende, öňünden çykdy. Aýagynyň aşagy ýaýly ýaly ziňkildäp, Artygyň boýnuna bökdi. Artyk, näme getirdiň? Näme getirdiň? Artyk terneliň üstüni Çäkmeniniň syýy bilen örtüpdi. Näme getirenimi bilseň bereýin. Terini getirensiň, terini getirensiň-ä! Terini bolsa görünmezmidi? Şeker Artygyň näme getirenini görmän, barlaman, diňe öz ýüregindäkini aýdyşydy. Artyk, Hany terini diýenden soň, seredip görse, hakykatdanam onda hiç zat ýokdy. Ol onuň töwereginde pyrlandy, Gizlänsiň! Gizlänsiň! Artyk ony artykmaç gynamaga dözmän, ýeňindäki terneleň birini çykaryp berdi. Şeker eline altyn ilen ýaly begendi. Heý, jan elek! Heý, jan elek! Şekeriň bökjekleýşi, guwanyşy Artygy has-da şatlandyrdy. Ol onuň beýlekisini çykaryp, Şeker, me ýene bir diýip uzadasy geldi. Şo wagtda bolsa, Aýna gözüniň öňüne gelip, Wah, bir-de Aýnaň elinde bolaýsa bolmaýamy diýen arzuw bilen ikirjiňlendi. Şeker, sen ejemi ýatdan çykaranda öýtme. Ine, bir-de ejemiň paýy diýip, öňkä meňzeş ternäni ýokary galdyrdy. Şeker Artygyň boýuna ýamaşgandan ýene bökdi. Ýok, ikisem meňki, ikisem meňki! Päli habary Aýlany tisgindirdi. Elindäki keseri külbikgesiniň daş ýüzüni gyýyp gitdi. Umsagül gelip gidenden soň, oň ýüregi onsuz-da ot bilen ýalyndy. Emma päli habary Oň öňki gaýgysynyň üstüni ýemek boldy. Oň bar ünsüni Artygy baka çekdi. Artyk Aýnanyň gözüniň öňüne gelip daýanan ýaly boldy. Artyk hemişekisi ýaly gülüp oýnap bakmaýar. Oň ýüzi salyk, sulhy düşük, onda naýynjar bir görnüş bar. Ol Aýna bakan el uzatmaýar. Aýnam! diýip, oň egninden gol salmaýar. Artyga näme boldy? Ol öz aýnasyny unutdymy? Ol onuň bilen iň soňky gezek hoşlaşmaga geldimi? Aýna oňa çydamady. Ellerini uzatdy-da, Artyk! diýip seslendi. Elindäki keseri dokmaň üstüne gaçandan soň özüne geldi. Ol boglup ýuwdundy. Haşlap dem aldy. Töweregine garanjaklady. Artygy görmedi. O nirede oturanyny, näme işleýänini unudyp, Artyk indi pälelige gitdimi? Ol meni nähili ýagdaýda galdyrdy? O gelýänçä meni goýarlarmy? Meni Telpek agana, yzy kürreli eşege bermezlermi diýen oýlar bile agadygy, hüwdüdigi saýgartmaýan adaja ses bile hiňlendi. Ak öýüň törüne düýp halym düşäp, doýa garna synlarmykam Artyk jan? Al ýaňakdan kä ogşadyp, kä ogşap, ýüz-gözüňden syparmykam, Artyk jan? Ýa-da derdiň çeke-çeke dynuwsyz gözden ýaşym akdyrmykam, Artyk jan? Aýna degen uçgun Nurjahana-da ýapyşdy. Ol zöwwe ýerinden turdy. Içerde karary ýetmän daşaryk çykdy. Gyzgyny giden gün şöhlesine elini saýalap töweregini garanjaklady. Emma Artyga gözi düşmedi. Ol göýä guzusyny aldyran goýun ýaly eýläk-beýläk zöwzülledi. Joşup gelen gözýaş ony bogdy. Päle barasynda hiç bir habar eşitmedik Şeker gelip Artygy sorady. Eje, aý eje, hany Artyk nirede? Nurjahanyň gulagyna Artykdan başga hiç bir zat ilmän, bütin durmuşyny gaplap alan sözi daşyna çykaryp, Päle! diýdi-de, sesini kesdi. Şekeriň goltugyndaky terne ýere gaçyp iki ýaryldy. Oň bulduran gözleri şo ýarylan ternäň üstüne duruja ýaş togalady. On dokuzynjy baş. Iýulyň on ýedisidi. Howaň ýüzi tot hem petişdi. Günüň öňüni sarymtyl tozan gaplap alyp, oň ýagty şöhlesini ýer ýüzüne goýbermeýärdi. Howada öwüsgin, hatda belent agaçlaryň başyndaky ýapraklarda-da bir gymyldy ýokdy. Şoň üçin hereket etmek, dem almak örän agyr syzylýardy. Şo gün Diwanyň töweregine üýşen jemagat örän kändi. Jaryň raýyşy eýwanyň töwerekleri bilen adamdan doludy. Diwanyň gapysyny saklaýan poçtalardan başga polisiýa adamlaram görünýärdi. Polkownik iki elini jübüsine salyp, kabinetiň içinde alada bilen gezim etdi. Ol bir ýere daýanyp, başyny ýokary galdyrdy-da, kabinetiň içine göz gezdirdi. Içerde üýtgeşik zada gözi ilmedi. Stoluň depesinde çarçuwasy zerli mähnet portret asylgydy. Ol imperatoryň suratydy. Polkownigiň şoňa gözi düşende, ýüzi biraz ýagtyldy. Ol şondan ylham alan ýaly janlandy-da, Mürzebaşa buýruk berdi. Oblast naçalnigine telegramma ýaz. Köpden bäri garaşyp duran mürzebaşy galamyny kagyza ýetirdi. Polkownik iki elini syrtynda tutup, gezim edip ýören ýerinden aýdyp ugrady. Jenap general, ynanyçly ýerlerden alnan maglumatlara görä, Tejen uýezdiniň Saragyt pristawlygynyň daýhanlary bulançaklyk turuzýarlar. Saragytlylar ýarag üçin Owganystana ýüz tutmak isleýärler. Gerekli çäre görülýär. Pälä garşysyna wagyz-nesihat edeni üçin, Sargytdan Gylyçnyýaz Kömek ogly tussag edildi. Päle habar ýaýrandan soň, halk arasynyň biynjalygy, hakykatdan-da, artypdy. Dürli küýlere münýänler, hatda atlanýanlar-da bardy. Polkownik şu habarlary oblast naçalnigine günübirin mälim edip durýardy. Mundan 40 kilometrlik aşakda, Nämälim betpäller tarapyndan aşak çinli bir gullukçy, çinownik, aýagyndan ýaralandy. Tejen bilen Saragyt arasynda on sany ýaragly türkmen poçta çozdy. Atyşyk boldy. Polkownik telegrammaň mazmunyny aýdandan soň, eýwana çykdy. Oturanlar zöwwe ördüler. Polkownige salam berdiler. Polkownik mawy gözlerini üşerdip, gol gowşuryp duran jemagata göz gezdirdi. Onuň keşbindäki gazap, şo ýerdäki üýşmegiň ýüzüne kölege salyndy ýaly, hiç kimiň ýüzünde şöhle, hiç biriniň gözünde yşyk ýokdy. Her kimde bir howp, her kimde bir müýn, her kimde bir alada görünýärdi. Polkownik ilki bilen wolostnoýlara bäş-üç agyz söz aýtdy. Hümmet wolostnoý ykjam durup, rus dilinden jogap berdi. Rus diline düşünmeýän Halnazar baý, polkownigiň gazaply madyrdysyny eşidende, Päle berjegiňizi, bermejegiňizi bir agyzdan mälim ediň diýendir diýip düşündi. Hümmet wolostnoý mum-helim jogap gaýtaranda bolsa, gullugyňa häzir aga diýen mana düşündi. Ol hakykatdan-da ýalňyşmandy. Polkownik täşli dilmajyň üsti bile sorag etdi. Ýeri, arçynlar, eminler, patyşaň buýrugyna emel etdiňizmi? Hojamyrat wolostnoý bir ädim ileri süýşüp, ynandyrmaga çalyşdy. Polkownik aga, jenap Alynyň permanyndan boýun towlamaga kimiň haky bar? Hökman bitireris. Polkownik arçynlara yşarat etdi. Olar näme üçin dymýarlar? Arçynlar bir-birleriniň ýüzlerine seredişip, hiç haýsy aýgytly sypata girip bilmedi. Hümmet wolostnoý bir zat aýtmakçy bolanda, polkownik oňa elini daldalady. Sem bol! Uýezd naçalniginiň aşaky dodagy biraz çöwrüldi. Mawy gözleri ýalpyldady, ýüzi turşardy. Ol gylyjynyň sapyndan tutup, biraz yrandy. Ýumrugyny galdyrdy. Garlyjyk haýbatly ses bilen sözüni uzatdy. Men siziň pikiriňizi bilmeýändir hasap edýärmisiňiz? Siz ýaraglanýaňyz, atlanýaňyz, poçta çozýaňyz. Siz beýik imperatoryň garşysyna gitmek isleýäňiz. Ynanyşly ýerlerden alnan maglumatlara görä, siziň garyndaşlaryňyz Owganystandan kömek soramakçy, ýarag dilemekçi. Men sizi örän ýagşy tanaýan. Arçynlar, eminler, wolostnoýlar dillerini ýarmaga batyrlyk edip bilmediler. Dilmaç terjime edenden soň polkownik ýene dowam etdi. Haramzadalar! Welikiý imperatoryň garşysyna giderçe siz kim bolupsyňyz? Jenap Alynyň döwleti synmaz, sarsmaz bir döwletdir. Siz näme? Siz aýak astyna ýelmeşen gum baýrak palçykdan enaýymy? Sizi, siziň kömek almak isleýän döwletiňizi patyşaň gazaby ýeke demde ýer bile ýegsan eder. Maşadyň Ymamyrzasyna biziň kazaklaryň atly irinden siziň habaryňyz ýokmy? Patyşa güýjüniň öňünde bütin dünýä lerzana gelýär. Siz näme? Polkownik gazabyny dökdi. Oň ýüreginiň çişi biraz ýatdy. Şo wagtky turan öwüsgin howanyň totuny biraz syrdy. Totdan saplanan ýiti gün lowurdady. Ýanyp duran ýalyn ýaly gyzgyn howur saçdy. Ýapraklaň aralary bilen geçýän şöhlesi gaba telpekleriň, solgun ýüzleriň üstünde oýnady. Gyzgyn şemal derlän ýüzleri sowatdy. Uýezd naçalnigi demini biraz dürsänden soň köpçülige izin berdi. Hany indi näme aýtjak bolsaňyz aýdyň. Hümmet wolostnoý öňüni başlady. Gaspadin polkownik, galyň haramy ýalan-ýaşryk maglumat bilen siziň göwnüňize melal getiripdir. Polkownik aganyň ýüregini ýellendiripdir. Jenabyňyzy rahatdan aýran melgunlar ele düşse, siziň wepaly gullaryňyz olary öz elleri bilen çapyp taşlajagyna Siziň beýik hormatyňyza men ant içýän. Hümmetden soň Hojamyradam ýalynjaňlyk etdi. Polkownik aga, halk arasynda sähelçejik bimazalyk bolsa, onuň biz özümiz çäresini göreris. Hemmeden ozal ony özümiz size habar bereris. O biziň boýnumyzdan sowulmaz borjumyz ahyry. Beýik imperatoryň mutyg bendeleri oň emrine itagat etmäge taýyndyr. Polkownik aga, ilatyň asudalygyny Men siziň garşyňyzda baş egmek bilen ynandyrýan. Arçynlardan birnäçesi dogry diýip tassykladylar. Polkownik biraz diň salandan soň başyny galdyrdy. Men size üç minut möhlet berýän. Şo möhletde siz maňa belli anyk jogap berersiňiz diýip, kabinetine baka ýüzlendi. Birden dolanyp süýem barmagyny gymyldatdy. Täşli dilmaç oň ýanyna ylgap bardy. Polkownik oňa birki agyz azajyk söz aýdandan soň kabinetine girdi. Adamlar biri-birleriniň ýüzlerine seredişdiler. Ýeňillik bile dem aldylar. Şonuň bilen bir wagtda olarda bir-birinden çekinýän ýaly, bir-birini garalajak bolýan ýaly sypat göründi. Ýylmaç ilki wolostnoýlaryň üstünden düşdi. Olar rusça sözleşip bir-birleriniň enelerine çenli ýetdiler. Dilmaç olara sözüniň soňunda gyjalat berdi. It ogullary! Siz adamlary taýynlaman getiripsiňiz. Dilmaç ondan soň arçynlaň emirligiň üstünden döküldi. Arçynlar, siz halk içinde Ak patyşa tarapyndan goýlan, imperiýanyň bähbidini hemişe göz öňünde saklamaly adamlar ahyry. Patyşa size ynanýar, size arka durýar, size umyt baglaýar, size gurp berýär. Emma siz ynanjy ýerine ýetirmediňiz. Iýen duzuňyzy ödemediňiz. Siz polkownik aganyň garşysyna şu ýüzüňiz bilen nähili gelip bilýäňiz? Polkownik ilki dazarylyp başlanda, Babahan arçyn öz gapysynda bolan gopguny, patyşa garşy bolan sözleri ýadyna saldy. Onuň sözüni kesägeden, Baýyr aga, Meň obamda hakykatdan-da patyşa garşylyk boldy. Pylanlar-pylanlar halky guduzlatdy diýip, wepaly arçyn bolmagy ýüregine düwüpdi. Ilata zyýan ýetjegini, halkyň gargyşyna galjagyny unudypdy. Emma şonuň bilen bir wagtda polkownik oňa Haramzada! Şeýle zat bolan bolsa, näme üçin şu wagta çenli habar bermediň diýip söger öýdüpdi. Polkownigiň gazamyna duçar gelip, temmi çekerin, abraýdan düşerin hasap edipdi. Oň üstüne, Äý, beýle gykylyk, beýle jedeller her obada-da bolýandyr. Hiç kim habar berip duranok-la diýip saklanypdy. Emma dilmaç geplände bolsa, aýbyny boýun aldy. Täşli dilmajyň aýdýany, walla-da, dogry-aýt. Oňa jogap berip bilere biziň ýüzümiz ýok. Dilmaç sözüni dowam etdi. Siziň şu bolşuňyza polkownik aga size nähili ynam eder? Size nähili nökerim diýsin? Siz onuň oblast naçalnigine beren habarlarynyň baryny ýalana çykardyňyz. O neneň ýanmasyn? Siz eýlemi ýetmedik hamyr ýaly myzzarman etiňiz gatadyň. Polkownik aga arkaňyzda durka, siziň ak diýeniňiz ak, gara diýeniňiz gara bolar. Siziň demiňiz ýer ýarmaly ahyryn, emma siz! Maňly Çandyrly arçyn sypaýyçylyk bilen dogrusyny aýtdy. Täşli dilmaç, biz polkownik aganyň iti. O nirä küşgürse, biz şo ýana baka üýrmeli, emma Sary oň sözüni kesdi. Hydyr arçyn, biz item bolsak, goýun itidiris. Öz sürimizi dalamaga dişimiz ýetmez. Sara ozaldanam içi ýanyp duran Babahan arçyn jabjynyp gygyrdy. Men çopan bolup senem it bolsaň, tazygan goýuna küşgüremde, baryp alkymyndan almasaň, seň edil dişiň damagyňy ibererin. Gorkudan özüni ýitirip lal galan Pökgübala-da indi özüni tutdy. Sara azgyryldy. Iýen ýalyny ödemedik itiň myzdy gyzyl gülledir. Sara arçyna-da, Pökgübala-da has parhsyzyny aýdyp obadaky gowgany şu ýerde turuzjak ýaly göründi. Emma dilmaç oňa maý bermän köplüge ýüzlendi. Arçynlar, eminler! Häzir jedele çekeleşmäge wagt ýok. Siz mylaýymlyk bilen maslahatlaşyň-da, pikiriňizi düzediň, anyk jogaba taýynlanyň. Täşli dilmaç on bäş ýyllap iliň öňüne düşen agyzly bir arçynyň ogludy. Onuň atasyndan göwni suw içen uýezd naçalnigi ony şkola kabul edipdi. Patyşa şkoly ony öz terbiýesi bilen terbiýeläpdi. Patyşaň kolonizatorlyk göwnüne laýyk gylyk beripdi. Dogry, şo şkolda ynsaply mugallymlaram bolany üçin, ondan ynsaply, öz halky üçin peýdaly halys intelligentlerem ýetişipdi. Emma täşli dilmaç ýalylaram çykypdy. Täşli okuwyny gutaran badyna diwana dilmaçlyga kabul edilipdi. Ol polkownigiň meýli nirä bolsa, şoňa bakan gyşarýardy. Onuň göwnüni tapýardy. Iki dawagäriň biriniň ýüzünden geçmeýärdi. Beýlekisiniň halyndan habar alýardy. Iki ýanynam öjükdirýärdi. Ownuk meseleleri ulaldýardy. Olaň kimsini sagýardy, kimsiniň ýiligini sorýardy. Polkownigi gönendirýärdi. Öz jübüsinem unutmaýardy. Bir gezek ol dawagärleň birinden polkownige inçeden edilen mähnet uly haly, uraýan düýp haly, Arlykgöl haly çuwal alyp berdi. Agşam uly haly diwaryň ýüzüne gerildi. Düýp haly krowadyň aňyrsyna kakyldy. Haly çuwallar diwanyň üstüne taşlandy. Elektrik ýagtysyna halylar altyn suw berlen ýaly ýalpyldap, içerini näzik nagyşlarly bezedi. Polkownigiň aýaly ýeňil-ýeňil basdy, näzli-näzli güldi. Täşli dilmajyň daşynda aýlanyp, haly getireniň elini gysdy. Halylaryň reňki polkownigiňem göwnüni açdy. Ol iki elini jübüsine salyp, arkanrak gaýyşdy, Täşlä ýüzlendi. Halylaryň bahasy näçe? Täşli haly hojaýynynyň ýüzüne bakdy. Ol oňa bir zat hümürdedi. Täşli polkownige jogap berdi. Polkownik aganyň göwnüne ýaran bolsa, halylaryň bahasy şol. Polkownik bir ädim gaýra tesdi. Keşbini biraz üýtgetdi. O näme diýen söz? Men ony başarman. Haly hojaýyny gorkdy. Ol halylaryň biderek gitjegine gynanman, para hödürläni üçin özüne günä ýüklenir öýdüp heder etdi. Şoň üçin agzyna geleni şo bolup, sandyrawuk ses bile mälim etdi, Ynsap baýar agaň özünde. Emma dilmaç ondan ätiýaç etmedi. Ol öz baýarynyň at oýnadýandygyny onuň görejiniň agyp dönüşinden aňlady. Polkownigiň şeýle gylygyna ol adatlanypdy. Dilmaç ony biraz üýtgedip terjime etdi. Polkownik aga halylara baha kesmegi hojaýyn size tabşyrýar. Hawa, ol başga gep. Polkownik halylara gaýtalap seretdi. Jübüsinden täze üç manatlyk çykaryp, ony şakyrdatdy. Ony uzatjak ýaly, jübüsine gaýdyp saljak ýaly ikirjiňlendi. Iň soňunda ýüregini daş baglady. Meň öz ynsabyma salany üçin. Bahasyny az bermäge meň ýüregim edenok, goý, menden gitsin. Şondan soň haly eýesi arçyn bolup, Täçli dilmaç dilmaçlar başlygyna geçipdi. Egnindäki ak pagonam şondan soň dakynypdy. Uýezd uprawleniýesinde özüne ýer gazynan Täçli dilmaç, aradan birnäçe wagt Uýezd uprawleniýesinde özüne ýer gazynan Täçli dilmaç, aradan birnäçe minut geçenden soň habar berdi. Polkownik aga gelýär. Uýezd naçalnigi batly basyp geldi. Ýeri, taýynmy? Babahan arçyn öňe düşdi. Jenap Aly ak patyşanyň emrini ýerine ýetirmegi biz arçynlar, eminler özümiz üçin bagt sanýas. Şonuň bilen bile halka biraz möhlet berilse, halkyň arzyny ýetirmek üçin polkownik aga Halnazar baýa izin berse diýip towakga edýäs. Polkownik daýaw çal sakgala mylaýym garaş bile seretdi. Ha-ha, Halnazar baý. Men ony bilýän. Polkownik oňa baş atdy. Aýdogdy galtaman bilen atyşmaga gidemizde men oňa myhman bolupdym. Ýadymda, ýadymda. Halnazar baý, aýt arzyňy. Dilmaç terjime edenden soň, Halnazaryň sussy has belentledi. Ozal biraz sandyraklama ýeten budy rahatlandy. Ýüzüne ulumsylyk, gözlerine gaýrat indi. Ol telpegini goltugyna gysyp, çalaran takyr kellesini ýalaňaçlatdy söze başlady. Polkownik aga bilen salamlaşmak miýesser gelenine men özümi bagtly hasap edýän. Garyp guluň arzyny aýtmaga jenap polkownigiň merhemet etmegi, günäkär bendesi üçin uly bir hezzetdir. Ak patyşaň biz musulmanlary hem öz ilaty hataryna çekmegine, olar bilen Deňlemek islemegine biz örän minnetdardyrys. Patyşaň hyzmatyny bitirmek ýaly bir bagtlylyk ýokdur. Ol garyp gullar üçin elýetmez bir maksatdyr. Patyşaň bize eden sylagyna men nähili jogap gaýtarjagyma söz tapamok. Halnazar haşlap dem alanda pökgi oňa meçew berdi. Häý, berekella! Dilmaç öňki sözüni terjime edenden soň Halnazar dowam etdi. Bol köýnek aga! Siziň mutyg halkyňyz ak patyşanyň emrini ýerine ýetirmäge haýsy gün diýseňiz taýyn. Ýöne men siziň ýadyňyza bir zat salyp geçmek isleýän. Biziň milletimiz şindi nadan garamaýakdyr. Ýarag oýnamasyny bilýän däldir, hiç bir ýüwürdem gören däldir. Häzir olary ýygnap äkitseňem, olardan eden tamaň çykman gaýta Aýakbagy bolarmyka hasap edýän. Dilmaç sözlem-sözlem terjime etdi. Polkownik oň sözüni şo ýerde kesdi. Baý aga, beýik imperamatyň keramaty bar. Ol senden-menden ýagşy bilýär. Ol türkmen poççularyny öz goşunlarynyň iň edermenlerinden sanýar. Baý aga, sen garamaýak diýip öz päliňi pes tutsaňam, siziň poççularyňyz türkmeniň kimdigini görkezdiler. Şonuň bilen bile, Häzir goşunçylyk üçin sorulman, päl üçin sorulýar. Polkownik şu sözleri bilen Halnazar baýyň göwnüni götermek, ondan anyk tassyklanýan, wada berýän jogap almak isledi. Halnazaram oňa düşündi. Halnazar onuň bilen bir heňden gopsa-da, garyplar zähmetine onuň bilen bile duzak guruşsa-da, öz janyna gezek gelenine dözmezlik etdi. O-da polkownigiň hilesine garşy hile tapdy. Bol köýnek aga, meňem aýtjak bolýanym şol. Türkmeni gar işe bulasaň, oň edermenligini ýere çaldygyňdyr. Şoň üçin türkmenden keýpihon polk düzseň, nyzam öwretseň, iberen işiňi, buýran ýumşuňy bitirer. Emma garamaýagy ýygnap, pälilige ugratsaň, belki ysnat getirer. Oňa görä bol köýnek agadan towakgamyz şeýle. Bizden näçe adam gerek bolsa keýpihon alynsa, häzirki söweşýän ýigitlerem keýpihon giden ýigitler. Biz pälilikden boşadylsak, daýhanlar batyr goşunlar üçin azyk taýynlamaga goýulsa, biziň arzymyz ak patyşa ýetirilse, Halnazaryň sözüni Hydyr arçyn gutardy. Bizden näme gerek bolsa tä towar owlagymyza çenli alynsa emma janymyza degilmese. Polkownik Halnazaryň sözüni mylaýymlyk bilen diňledi. Emma Çandyrly arçynyň artdyran sözi oňa ýaramady. Ol Halnazara açyk jogap gaýtardy. Halnazar baý, seň akylly sözleriň bar. Belki-de, men olaryň birnäçesini hasaba alaryn. Emma tüýkürilen tüýkülik yzyna gaýdyp girmez. Jenap Aly imperator adam almaly diýip perman berdimi? Dünýä agdar-düňder bolsa-da ol öz emrini yzyna gaýdyp almaz. Şoň üçinem ikibaka tolgunman, arrygyňyzy gynaman patyşaň permanyna emel ediň. Märekä susluk ýetişdi. Wekil wolostnoýy begiňkini, beg wolostnoýy Utamyşyňkyny dürtgüledi. Polkownigiň gazabyndan heder eden Hojamyrat etini gataltdy. Polkownik aga, beýik imperatoryň permanynda görkezilen möhlete görä, päläni 25-nji iýulda toplap getirmäge bütin Tejen uýezdiniň wolostnoýlary, arçynlary, eminleri adyndan söz berýäs. Sary telpegi bilen derini çalyp wolostnoýyň sözüni kesdi. Wolostnoýlar söz berseler bererler. Arçynlar gola bassalar basarlar. Emma biz eminler, halklar adam berip bilmeris. Polkownik gazap bile gygyrdy. O näme diýýä? Sary öňki sözüni gaýtalady. Çandyrly arçynyň reňki üýtgäp, çandyrynyň üsti tisginjiredi-de, taýly gezek ýuwdundy. Polkownigiň şporyny jyňňyrdadyp, ýer depmegine garaman bir ädim ileri süýşdi. Menem Saryň sözüni gaýtalaýan. Bir ýanymyzdan topa tutup gyrabermeseň, öz peýwagtymyza päle berjek däl. A-ha, şeý diýsene! Oň murtlary sangyňlap, mawy gözleri ot bolup ýandy. Täşli dilmaç titredi. Wolostnoýlar günäkär çaga ýaly müýnürgediler. Arçynlaň maňlaýlaryndan der akdy. Polkownik sojap dem aldy. Çandyrly arçyna bakan barmagyny çommaltdy. Gullugyna hyýanat eden haýyn! Men seň gözüňe görkezerin. Çandyrly arçyn Ýene bir zat diýmäge hyýallananda, Babahan arçyn oň egninden çekdi. Emma Sary öňki sypatyny üýtgetmän, polkownigiň ýüzüne çiňerildi. Baýar aga, güýçlüsiň. Isleseň obany bütinleýin ýandyryp bilersiň. Emma peýwagtyna päle almarsyň. Polkownik poly bat bile depip, aýylganç ses bile gygyrdy. Sus-sow! Arçynlaň arasyna poliseýskiler gatyşdy. Çandyrly arçynyň döşündäki medaly ýolnup alyndy. Saryny südürläp ugranlarynda ol arçynlara garap igendi. Satlyk haýynlar! Çandyrly arçynam hum ýaly gyzardy. At meni! Päli ýerine men saňa! Olar märekeden saýladylar. Polkownik müýnli ýüzlere gazap bile gygyrdy. Yhym! Murdar ýalýagsylar! Siziň hemmäňiziň agzyňyz bir! Hojamyrat baş egip bimamla ses bile başlady, Jenap! Sem bol! Siziň simsiz telegrammaňyz, jansyz wekilleňiz bar. Siziň ýaly garşylyk görkezen sargytly garyndaşlaryňyz, näme, akly galandyr hasap edýäňizmi? Siz unutmaň, million garga bir laçyna batyp bilmez. Patyşa hökümeti bir demde siziň külüňizi göge sowrar! Wolostnoýlardan, arçynlardan jyňkyny çykarmaga hiç biriniň syrty bowy tutmady. Emma polkownikden ýüz tapan Halnazar baý töwekgellige salyp özüni ileri atdy. Bol köýnek aga. Il ogrusyz bolmaz, dag börüsiz. Ýylan ýagly gaýyş ýaly her bir ýere sümülýä, çemini tapsa zäherinem pürkýä. Emma onuň ýylçyr endamy ezraýylly gözi göreji kaklyşanda, hiç kim oňa rehim etmeýä. Ele näme ilse, Oň haky şo bolýa. Bularam halk arasyna gelen ýylandyr. Tüýleri saýgaryldymy, muzlary belli. Meň bol köýnek agadan bir towakgam bar. Iki sany haramzadaň kösti üçin wepaly gullarynyň hemmesini bir aýakdan sürmese diýýän. Biziň üçin bol köýnek aganyň diýeni derman, aýdany kanundyr. Halnazaryň sözi polkownigi biraz ýumşatdy. Şo wagtda Mürzebaşy oň eline bir telegramma getirip berdi. Telegramma garap başlandan, Polkownigiň ýüzi açylyp başlady. Onuň gyssanmaç gözleri kagyz ýüzünde şatlyk bile gezim etdi. Päli hakyndaky perman Türküstanda bir üýtgeşiklik dörejegini aňlan hökümet Türküstan halklarynyň halyndan habardar, şo barada uly diplomatlyga eýe bolan general Kuropatkini Türküstana gubernator belledi. Halkyň çaýkanyp başlanyny aňlan Kuropatkin Türküstan ülkesini kabul eden badyna halklaryň biraz gazabyny ýatyrmak, rahatlandyrmak, ak ekini mazaly ýygnamak, aýratyn syýasat gurmak bilen ýaňadandan taýynlamak üçin päli möhletiniň gijikdirilmegi hakynda patyşa doklad ýazdy. Onuň haýyşy kabul boldy. Polkownigiň häzirki alan telegrammasy şoň netijesidi. Uýezd naçalniginiň şatlykly gözi, derini akdyryp duran adamlarda bir laý gezenden soň Halnazarda baryp daýandy. Halnazar baý, Patyşaň keramaty bardyr diýip men aýtmadymmy? Arçynlar, eminler, beýik imperator siziň islegiňizi, siziň meýliňize görä çözdi. Ekin-dikin ýygnanýança päle möhletini gijikdirdi. Youtube Mirasym kanaly.